YouTube Mirasym kanaly. Aksakallardım yadılar. Beğenalar yerinden turup, bolana şo. Aydılacak söz aydıllı, deydi de, merekeden saylanıp, ödü yoluna gitti. Batır, şu kağıdı kimin yürekten yollayan salamı kabul et. Senin ağan abul, beyin sağlığının uğru yok. Batır, ödüngüm gel, yanın bile tanrı ver dayanım götür. San etse kayışım ma. Senin bilen bir dağdı maslahatlaşmaksam olyan. Abul bey, şeyli mazmunlu hat gören ödünamdar jigidini, beginlerin üstüne verdi. Tanrı verdi şakılığa hayl etmen seslenip, iyirmen ağırman beginlere yalvaryadı. Tiren aksakalı hurmat edip ödünü ulu değerli kişi sahip. Hat üstü bilen şakılık iyi veren orada kedi gitmen olur mu? Yok, man gitmeli. Ulusun siylamadık uğlar deyiptirler. Yavşına göre, beyin sağlığının uğru yok gali. Eğer diğerlere hurmat koymasan, ölüler üçün ağlamak nemedir karmış. Atları yerlet. Hem gitmeden iki ölüm gider yerinip, Tanrı verdi beginadar yoğara düşmeye mecbur etti. Tanrı verdiler beginadar Abul Bey'in öyüne bellerini gün gelip ettiler. Abul Bey'in zağın tut yalga olsadı, mihmanları edili 7 yıl yatan hasta yal karşıladı. Hak sok edip, doğrudan düşeğinden galli. Düzetsek golp başındaki mahmallan tikiren yatış takyadına elini yetirenine, yecir çekkiyen kişi golp yüzünü tuttu. Abul Bey'in gözleri olsa, yadı o adamın kıyarsı tuttu. Eyvah! Canım vakti, dine burada onlarına şun değerliysem, oy Allah'ım yadından çıkarıyasın. Hep Abul Bey, mihmanlı oturun desini söze başladı. Biz sağ vurgun gelip yörkek, aramızda bulmayan zat bağımıneme. Ne çıkmıyor başımızı bela beterinin madına, karnınaşlığımızın kadarını verip, dostu düşman saygırya Tanrı verdik. Tanrı verdi eginnäki ismini dedip, onun feýlerlerini deýlerini yapıştırdı da Abul Bey'in sözlerini makullap sowap berdi. Bey tüz adalatly sözler. Bardy ýerli garnaşdyk gatnaşyklanmadan arasy üzüle aýan mahallyna da yüreklerimizde biri-birimde bolan ıssy mäherden, duýgudaşlykdan adylyk galýarak ötýän. Tanrı verdik. Galas öl kıyımını kesmez deyipdirler. Her näme bolsa-da ikimiz dep cesur saklap gelýäs. Bala sağlanmada gaçyrgan aýran bolsak, olaryň düzelmegine, olaryň adam bolmagyna nep bolsun diýip edýäs. Ýaş ýelenlerimiz bolsa, oňa tersine düşünip, ýöwüt netigatymyza gulaga masan oklar. Görýän göli ahir zamana golaýlap gelýär öýdýän. Oň sözlerine gulak asyp oturan Tanrı verdi özüniň yaramaz gyrykly inlerine utanýan ýaly başyna şaksaldy. Abul Bey bolsa, özüniň şal ýonka aladadan doly Tanrı kasganda sesi bilen sözüne dowam etdi. Tanrı verdi ki, ýetjek lazım ýok. Ýaş ýelenler garnaşlygyň gadyryny bilmeýärler. Alhabi bir ayağımız gördü beyleksi yerde bolsa da, irmen arman başımıza düşýän belalary ýygyna gaýtarjak bolyp san edýäs. Şoň üçin garnaşy söýenişmelligini bilýäs. Mene düşünýänlerlerin bileme ýaş bolup görüp duahry. Degenler hiç şady pitwa etmän, ýeki adam gürlemän oturdy. Ol işikden ýaplanmadyna, Abul Bey'in jöwüli edýänini göz ýetirdi. Abul Bey ödünün küçüjük, ya watan gözjagalarına gamly görnüş berjek bolup, şunça zan etse-de, beginadar onuň aňyrtyna gahar galap odunyň ýanyp duranyny görmäge ýetişdi. Beginadar hemişe yerli ýagdaýa görä hereket etmäge, yerini bilip sözlemäge zan edýärdi. Ene häzirmul göwrümni giň tutup diňläp oturdy. Pansadek, bilen zapda habarymyz ýokdy. Biz sizden kişiligimiz üçin elbetde saklyga garaşman gelmeli. Günämiz geçsin, nip beginadar ýoşdyk görüldi. Abul Bey gamlatyp pata berdi. Hemme da sebäp barış gelişimiziň ýoklugy, nip o burnu salyp görüldi. Aramızda dırnak ýalam gatnaşyk bolmady diýen ýaly. Agazyň şahalary sar tarafa ösdülerim, kökler olary birleşdirýär. Nip beginadar sözüne dowam etdi. Biziň ählimiz bir nesillen. Gazmarykdan bolýan dawa jenjeller göň almalylar. Olar biziň agzymyzy alardyp bilmez. Ýöne gülü. Gulu bey diýsen gülesi geler.
Gulu gulluysan öylese gelir. Üstümüzden ağırasın dartsalar, howp bolup görünýär. Gamsyn dartsalar, kılıç bolup görünýär. Öýkök ýene de, gahar galabam şondan başlanýar. Öýüň içinde oturanlary o godun, gyralaryna zer çaýlan, agaç jamda bu diýal gymaz getirdiler. Gamazly jamy ýaş derejelerini hormatlap, gedeklilerini hüdürleýärdiler. Hany ol, dowam ediyor. Geýimin kirni suwasar, ýüregiň pozuny tez açar diýipdirler. Bansaleke, şu aýtmanyna da äli aýanda. Halkyň atalary bolan biziň beýlerimiz, halkyň aýdanlaryny dinlemeýärler. Halkyň halyna ýanyp düşmeýärler. Abil beýiň süýük gözleri şobada açyldy. Gürrüň nirasy ýanyna aşyryp, o salaja gözlerini güldürdi. Han, ene şu halkyň akyl paýhasam görer gözümdür. Halka şeriata wepaly, adalatly hökümdar gerek ýogsam, her bir haýýar adamlaryň arasyna bölük oýluk salar. Ýogsam halkyň arda şikaýetlerini gulak asyp, oň islegler hakyny aladeden tapylmaz, döwletim dargar. Şoň üçin biziň döwlete bolan gullugymyz öz halkymyzy satmakdan ibaret däl. Awdy birligimiz saklap, mukaddes tagta wepaly bolmakdyr. Bizinki al tireler azel. Eger her bir tire öýesligini talap edip, agdalalyk töretse, heýde ýugurda onuň geljek peýda barmydyr? Dogry. Şu peýdanyň hatyrasyna, ählimiziň eşdetli durmuşymyzyň hatyrasyna biz ady etmedik. Biz han üçin atam molluk esgirim, gerek yerine taşagynyň nanym molluk. Biz derimiz soyup, han üçin içmek tikmäge de taýýardyk. Özümiziň orada ýyl-ýyldan ýaşaýyşymyz erbetleşýär. Gözbaşy urap barýan çeşme ýaly ýyl-ýyldan bizem azalýar. Näme üçin bir mukaddes taýytyň öňündäki, hanyň öňündäki borjumuzy unutmaýar. Emma näme üçin hanyň öz raýatynyňky gullarynyň öňündäki borjy ýadyna düşmeýär. Näme üçin ol öz raýatdakylara üstlerine tağdır algırlasını sürüp boljak av hükümünü zerediyor. Abil bey, äwmedlik bilen gamazly jamy eline alıp, başyny ýaýkady. Ondan bir sapar uğurtlap pikire batdy. Öýüňi dymdyrsyk boldy. Bugün öýüň törüne turan Taňryberdi entek aýdarga tapmaýady. Pikirlenip otursaň, ikisiniň hem özçe dogurdy. Ýöne bu asliýetini, olaryň haýsym bolsa biriniň günäsi beýleksiniňden köpdi. Haýsynyň köpke. Abil beyin kimke? Ya beyin adaran kimke? Taňryberdi hiç netije çykaryp bilmedi. Enim, sen sözleriňde uly bany var, diýdi de Abil bey ýene de ahmyrly başyny ýakady. Ýöne her kiradyň öz sebäbi var. Elbetde oňa mukaddes han tagty günäli däl, tagtyň ýeşetinden peýda görýän, garynlaryny ýagalan binamys adamlar günäkärdir. Mukaddes tagtyň eýetiniň hut öz garyny ýagalypdyr. Abil bey beýnelere dikanlap seretdi. Şeýle pikiri bilen onuň özüniň hem iradylaşýanlygyny, ýöne şeýdiýäge de aýdyp goýurmagy serasapsyzlyk kasap edýänligini Abil beýiň gözlerini okumak bolýardy. Ol gün jogap bermekden boyun gasyrdy. Bolup biler. Görüberýäs. Suw bermän tamman sykary bermeli däl. Halkyň aladasyny etmeýäne Allah Tagalanyň gargysy siňer. Binamys adamlar şonça köpem bolsalar, orada da pikirlenip biläjek adam bar. Kim bilýär? Ýeri hiç binamyslaryň ýogyna ýanlar. Beýnalar sessiz başyny atdy. Beýnalara näme bolduka? Ýediýän tiltimleriniň güýjü gasan porgan ýaly ony beýle ýuwaşadyka. Abil bey köpden bäri alyp barýan fiýatatyny ahir soň öz miýwesine getirdi diýip öz ýanyny karar etdi. Abil bey bütün märekýanyň han ýyrsiniň gurrugyny dinleýämäge ýygynan bakaly ömründe ilkinji sapar halkdan dadan şarpyny unutmaýardy. Ol şonda ordanyň sargorry uly täsiriniň ýokdugyny gözüne tutmandy. Ol şoňa wagtyny düşünäýän bolsa, beýnalar bilen şeýle ters görleşmän.
Han ilçisini bolmolsy al kabul ederdi. Emma hana goşun kömegini bermek hakda bir adam gürlemezdi. Uzaktan görücü siýasatçy bolan Abil Bey öz ýalňyşyndan desini netije çykardy. Ýagyş tök aladyr, ýaman tez beladyr. Mekir Bey inni özünden daşlaşyp barýan garyndaşlaryny ýagyş töz bilen öz tarapyna çekmekçi bolýardy. Ilki bilen has abrayrak aksakallary özüniňki mihmançylyga çagyryp başlady. Olary güler ýüzüle garşylap, merkezden goşan hoş habarlar görüň berýärdi. Ertesi olaryň her birine zerli halat ýapyp, ýa bolmasa at peşkeş berip, hormat bilen ýoly galýardy. Näme aglapdyr diýen müşkäýredim, özü öýüniň hiç ýana çykmaýardy. Heýde yaramayan adamyna sorman bolarmy? Abil Beýiň garyndaşlary onuň halyny habar almak üçin ýyzyna gelip başladylar. Bey gelýänden äletini güler ýüz bilen garşylap, halat terpaý gaýgyrman eçilýärdi. Aksakallardyr arsynlar, Abil Bey bilen hoşlaşanlaryny, onuň gadyrlylygyny, jomartlygyny up arsys karýardylar. Mekir gozy radyny ýele sowurmaýanlygyny, diýerek ýere halat terpaý paýlamaýanlygyny düşünýärdi. Olar mehmanlaryna, o bolurun akjigitleri boş dawa jenjeller turulmazlygy, sada bolmaklygy, ullar tiýlemaklygy öwüt nediýet edip durmagy maslahat görýärdi. Gurrunun arasynda bolsa, bir edeplerdir bulu goýlaryň kimligine garamazdan jedadan gutulmajaklaryny duýdurýardy. Ol şu hakda käbirlerine kaktyryp goýberse, başga birlerine orada asasan günaý diýärdi. Gullukda duran jigitler öýlene dargaşyp, beýnalaryň daşy telçeňliýärdi. Beýnalaryň daşyny diňe öz owasynyň jigitleri galdy. Ol öýlene dargap giden beýlek owardan bolan jigitleri taklajagan bolmady. Asla onuň edip biljek adam ýokdy. Halk ak paşadynam, hanlanam gafylmandyň. Durmuş parahatlykdy. Hiç kim ne uruşa ne de jenjeli daýady. Ýagdaý bilen alışman, akymyň tersine ýüzüp boljak däldi. Beýnalar şo sebäbi görýärdi ýuwşapdy. Abil Bey gözlerini dikkat bilen beýnalara etdi. Ýeň ýoluk ahyr geldi. Gar sargyny keýgem öz sürünni dykýa diýip ýöne ýere aýtmaýarlar. Abil Bey agdyny berkimonna gözlerine gahyr olduş gonaklady. Darda kali. Senin tek maňa gereksin. Ýagyşdyr galadyr, ýaman tez beladyr. Saýa edlense, turuver bakali. Senin tek maňa gereksin. Abil Bey maslahatlaşsak lady barada diňe ertesi güni dilýärdi. Ol töwürüň ähli atly sargularyny ýanyna çagyrdy. Hastasyran vurup başyny aşağı sallap oturun Abil Beýiň öz içinden nämedir pikir edýänden oturundan hiç bir bilmeýärdi. Abil Bey awşamary iň hormatly mehmanlaryň arasyna bardy da zoň vurup oturuverdi. Onda indi keserlen edil nam nişan galmadyk geldi. Abil Beýiň görnüşi honun bäri dabarly ynamlady. Hormatly adamlar, diýip ol hiç kimin ýüzüne seyretmän söze başlady. Köpden bäri meni bir alada horlýar. Allah saklasyn. Aladanyň adamyny nelense sarı saman edýänden siz bilýänsiňiz. Ýöne welin men hesretim size de siziň wujdanýyňyz da değişli. Mehmanlar dikkat bir dinleýärdiler. Abil Bey şondan soňra haýarlyk bilen oturundyra bir laý göz gezdirdi. Gadyrdan garyndaşlarym. Zaman kul nenen adamdy, han aýdyň. Wagty beýnem üçin soraýaka. Oturanyň köpüde kim bardy gurun edilýänini maňşyrmady. Aksakallyň biri farsça jogap berdi. Zaman kul batyr adamyň gowusudy. Abil Bey gamgynyk güle başyna çaksallady. Hawa. Şeýle adamyny jaýlabym, onuň aşy suwy bolelýin berilmedi. Beýiň pesay çykantyzy mehmanyň deperinden daş bolup ýerine. Asal mühimlikden soňra adamlar bir-birine öňürdip gürläp başladylar. Ben ne diýerkä, garynjanymyzdan näler? Şagalarym bir garawsa, ulardan gördüm bildim ýok. Abil Bey uludan demin aldy. Ene. O şu arada da siz bilen asasan gürleşmekçi. Sağa bolar. Ular da etmediler. Ýöne ulun oňa zaman kulun nebereleri nenen sigara kalar. Bilen hemmämiz onuň garyndaşlary, öleniň öňündäki borjy bizden özge kim etsin? Eger biz şonu etmesek, başga kim eder öýdýäňiz? Garip garyndaşyň ýyly meňdeş aşan tuğuny bermän hiç bir illet zady ýok. Aksakallar Abil'e garşy çykyp bilmän, diňe radylyk bilen başlaryny atdylar. Garyndaşlyk köýen ölse,
Siziň aýyrýaly bir dogan näl? Garnaşlyk hoş günlerde, gaýgy gamda, garnaşlyk borjuň berji aýdygynda duýulýar. Şonda seni Allah Taala ýalkaýar. Onuň aşyny tugun ähli ýerde bilinir ýaly sowmaly. Abil bey aýdynar göterdi. Zaman kulumyzyň aşyny tuguny adab reýledip sowmaly. Alaydyr ügüne, endi jandyr margelany habar etmeli. Aýagyna ulugy baryň ähledin sagyrmaly. Hormatly ýaşullar, siz ony nähil görýäňiz? Dip Abil bey uluk gürläp, asyny aşan ýalyk sok edip sözüniň üstüne ýetirdi. Onu hem oy, sepaýçylyk üçin goç gordun, ıssyk köllün, hari ödünseden mihman çağırlaydı. Elbette olmazdy. Arman etse galajyň ýok. Şol aýmaklara barýan ýollary orslar baglapdyrlar. Dambu kim çekinýärek. Bey, eger şeýre uly Hudaý ýol ediljek bolsa, belki hanam çağırmak gerekdir. Tawamy? Heýde hansızym bolarmy diýdi. Dogry aýdýasyň Dambu, dogry diýip Abil bey onuň oturan tarapyna hiretmen başyna atdy. Her näme bolsa-da bir altyn tagytyň gullar bolanmaz üçin hemme zat barada han bilen maslahatlaşmaly. Etsek işlenmez üçin oň radylygyny soramaly. Abil bey hyňsy nazaryny beýnazar aýlady. Beýnazar bilýärmidi. Zaman kuly tanamayan Mahmedy. Ol Abil beýiň garnaşydy. Zaman kul öňünden çykan tanysany ýa-tanysy ulakça ýylgyryp serederdi. Eger şahly ýöküde atlanyp mal bakardy, pukurady. Hiç kimle iş bolmady. Dirika Abila onuň bary ýogy desseň, ölün soňgulyn o bey üçin gadarly boldy. Ýyl aýtmyşlaryň ýeten hanzaryň sapy altyn bolýarmyş. Ölüp giden zaman kulu hormatlamak Abila näme dirika bolýar? Beýdiň özüniň şöhratly adabry ýuruna odu köze düşýär. Ýöne gülün şonuň üçin oňa bir bahana gerek. Ol soňky 2 ýylyň içinde öz bähwi düşünem. Orda düşünem zan etmedi. Orda bilen sarwuryň arasyndaky birek bolan anamsyzlyk durwara ýitileşýärdi. Abil beýiň ady hany bellidi. Eger Abil bey sarwu taýpalaryň hanlyň emellerleriň arasynda gatnaşyp berkitmegi başaryp biläýse, han onuň üçin halas serpaý abry gaýgyrjak däldi. Abil bey şonuň bilen sarwuryň arasynda adabyny ýokary götürýärdi. Häkimiýet urunaky, taýpara bolan täsir urunak göreşdi. Inni onuň bilen beýatleşip biljek ýokdy. Bolmaýjak däldi. Ýöne sarwulary hanlar onuň emellerleri bilen tataşdyryp, bir taşagyň başyna oturtmaly, hökman oturtmaly. Onu bolsa bir bahana tapyp guramaly. Abil bey aş bermek bahanasyny şonuň üçin oýlap tapdy. Özüniň işlerini, tiýatratyna has mekerlik bilen üstünlikli durmuşa geçirmek üçin zaman kul hakyna ýatlapdy. Onuň ýat bolan ruhuny Allah Taaladan ýygyna sagyr. Gamazdan keýplerini köklen aksakarlar Abili bir agzdan golladylar. Dogry aýdýasyň, garybym bolsa, bukorada bolsa, zaman kul öz garnaşymyz, oňa ulu Hudaý ýol bermeli. Bebeğin gadayından meğer gelýän däwimizdir. Elimize gamsy tutup bilýäk, onuň barçyk tejrübesine üstümiz alyp bileriz. Taňry ýalkasyn. Taňry ýalkasyn ýerine Taňry berdiň seri indirip çykdy. Kim ölüýüni hormatlasa, onuň özüni diýerler hormatlar. Bu dünýä baki eden ýok. Barymyzyň başymyzda ölüm bar. Sana ulugynymyz doğrun makaly barymyz gideriz. Ýöne ýygyňda münasip netil galýanyny bilip ölseň, gynanmasaň boljak. Şan şöhratyň bereketiň artsyn, Abil bey. Abil bey öz maksadyna ýetdi. Kimiň o ýerbet oýlap tapdyr diýip biljek. Aksakkallar belli karara gelen soňdur. Hudaý ýolyny hasan, nirde geçirmeligi, her taýpanyň näçe öýdikmeligi, soýmak üçin näçe zandy getirmeligi, degizin üçin tutulýan baýgany nähir geçirmeligi, ýeňizi bolanlary nähir baýraklar bellenmeligi hakyna maslahatlaşmaga başladylar. Ähli zadyň aradasyny öňüne etmeli. Sarbay öýünledi, eginlerini ýygyryp sessiz oturdy. Gözleri ýaşyl matawly daňylgydy. Öňkü sakkan awsy nürde hanyka. Ondan namyşan galmandyr. Onuň ýüzüne bürgüdüň dyrnaklary bilen salan ýaralary bitip,
betgelişik menek ýyzarlypdyr. Adam ýene onuň gözlerini tanaýarlar. Gözlerinden onuň oý pikirini, duýgusyny bilýärler. Adam ýene gözleri görünmeýän bolsa bolun, onuň ukududygyna ýa-da oýudygyna, pikirlenip ýa-da ýöne peýwatyna oturunyny bada-bat düşünýän bolmaýar. Sarbaýyň ýagdaýy şoň ýarly. Ol gerini de uludan demler diňşirgenni. Öýüň golanyna şagar oýnaşyp ýördiler. Sarbaý olaryň her birini seslerini tanady geldi. O sessiz, dikkat bilen esli salim diňläp oturdy. Soňra bolsa "Süýemkan" diýip çağırdy. "Men berde, ýanynda oturýan atasy" diýip aýal jogap berdi. "Hani, albaryk" diýdi. Sarbaý ellerini tutdy. Süýemkan onuň soraýan dadyny bilýärdi. Ol komuzy berdi ýerdi. Süýemkan ýerinden turup keregeden asylgy duran komuz aldy. "Unuň atasy" diýip ol söýde başlatdymdy. Sarbaýa komuzy tutman, onu alan ýerine gymyrlaman durdy. "Ýeri? Unuň atasy gel, bir salim gürleşelli." Sarbaý dura barak kesellen saplanyp başlandan soň komuz onuň ýalňy güýmenjesi boldy. Sarbaý uzakly gününi ýerde oturup geçiren soň aýaklary gurşup boyuna agyrýady. Onuň doduklarym gymyrlamaýan ýarly. Şatylap duran kellesi ýanar oduň sinnedi. Bogadyna sygydygyndan aglasy gelýärdi. Göreşlerine iýinin gara perdeýän ýok edip zyňasy gelýärdi. Uğru kenardan gelen balyk kimin demi dalçygyýardy. Bidertden nädip diýilmeli. Onuň üçin nireden güýç kuwat tapmaly. Kezip ballan biri bükülen gozy diňe uludan demin alyp oturmakdan başga alaş tapmaýardy. Gammusy ýüregini gaplapdy. Ene şonnudy. Komuz kömek ýetişýärdi. Sarbaý aýaryna jogap bermän, ellerini ýene-de komuza tarapy tutdy. "Bolýa-da awsy" diýip Süýemkan şadýanrak gürledi. Onu şirinrek bir ýerine bolmanyna göz sakdaky aýdymyň heňini salay. Göz mahaly ýigitler gyýlara erkinlik duşmak, gürleşmek bolýardy. Öýlenjek ýigit gelinden saýlaýardy. Halk mukamam şoňa bagyşlan tüzülipdir. Sarbaý başyna atyp salmaga durdy. Ýöne welin şadýan kim göçüne heňde düzülen mukam. Onuň barmaklarynyň astyna birden gamgyn hem zarin ýanglanmaga başlady. Komu göçü seren zam berýän şadýan üýşmeleň hakyna däl. Gaýgy gamdyr aýryk hakyna. Duýdandy pursatda düýüpsi ummany taşdyran adamynyň ahmary dady periýada hakyna darýandaýardy. Süýemkan diňleýärdi. Gözlerinin bolsa boýur ýaş akyp ýanaklaryna syrýardy. Ol göz ýaşlaryny ýeňi bilen silýärdi. Sarbaý çalmasan utorandan soň ağlanyny adamsyna duýdurmajak bolup ýene-de şadýanrak gürledi. "Gunuň atasy, sen diýipden başga görtdi sallyň." "Onam sün başga görtdi." "Faýdymyň heňini eýsem şeýle sarýalanmy? Sen salaňda o wada gamyn boldy." Sarbaý ýene-de ullan demin aldy. "Sen nähili boldy diýdin?" "Juda gamyn boldy." Sarbaý pikirlenip soňra bolsa, "Gunuň niredi?" "Men onuň sesini eşitmokly" diýip sorady. "Soralar bilen çeşmeýe gitdi." "Oýnamagamy?" "Ýokla, suw gitdiler." Alysdan gelýän ses eşiden guş ýaly. Sarbaý başyny bir gapdyla gördi. Oý başladan "Wah, Süýemkan" diýip az ýylgyrdy. "Gunuň atasy diňleýän." "Sen ýene-de aglaýanyň." "Ýok, Gunuň atasy." Sarbaý Süýemkanyň ýaklaryny ýylap gördi. "Sen näme üçin kör adama yalan söýleýän? Aglaýasyň ahyry." Süýemkan Sarbaýyň eliniň aýagyny ýüzüne gysdy. Onuň gözlerinden gızgın ýaş damjalary boýur akyp başlady. "Süýemkan, betet. Men seni akylly ýalyp gadaplaýardym. Görýärmiň, men öz ykbalyma bir mahal boyun boldum. Sen ölümeň şor maňlaýlygyma şo aglap ýörsiň. Hiç köşeşmek islemeýän. Geçse lazım ýok. Allah Taalaň beren jebri şeýledir-de. Aglama. Süýemkan, sen aglasaň maňa juda agar düşýär. Sen şoňa düşün ahyryn. Bolýa. Gunuň atasy meni aglamaryn. Gunuň atasy men hiç köşeşip bilmeýän. Sen gözleriň körlüğüne asla ynanyp bilmeýän. Köşeş.
Gyýdyň hakda pikirlen. Onu aýap saklamaly. Oňa ýöz çekýän hissetini duýdurmaly. Ýösem gyýjagadyň göwüni çökkün bolar. Alzyrar ýörer. Fiýumkan rahatlanyp göz ýaşlaryny syrly. Ene şeýle. Özüňi tut. Biz özümize kömek etmesek, kim bize kömek eder? Sarba ýene-de kömek salyp başlady. Ýöne bir oly bu sapar mukam has şadiýan ras karýaret saň edýärdi. Egerde bagysyz adam öz bagysyzlyk hakynda şo gaýtalap dursa, onu ýerden güýç kuwat alsyn, diýip o şadiýan gürledi. Fiýumkan, men belaýet rusuladym. Ýöne göli hemişe olardy ýatlap durasym gelenok. Men bagtyma seniň hem gyýdymyň barlygyna ýeterlik. Sarbaýyň doraty diýsen ýernamdy. Sarbay onu bilerek ýere sapmazdy. Onuň bilen kokböri oýunyna gatnaşmazdy. Kokböri diýmek at üstüne oýnalýan oýun. Kelle göçünü sapşyk maharyny atlylar bir-biriniň elinden geçýäniň ýa-da göläniň maslygyny çekeleşip alýardylar. Aýratyn da barly günlerde dorat eýerläp onu ulu bayraga goýup bererdi. Şu gözüni, itini, bir gözüni ýitirenden soňra atyny ýitiripdi. Indi doraty gerek ýerine madyl münýädi. Sarbay pikirlenip oturuşyna alyny takar doratyny ýatdýardy. Fiýumkan kör awşynyň goltugyny töýgüt berip ýerinden turdy. Olar üýden çykdylar. Gün ýaşýarmy diýip Sarbay sorady. "Hawa." Sarbay öz-özüne diýen ýaly salyp şyrdy. "Howur ýatyşypdyr. Gün ine haýdymän dagyň aňarsyna duýlanır. At nirede daňylygy?" Fiýumkan adamsyny atyň daňylygy ýerine getirdi. Dor alaşa eýesin tanan ýaly kokurunny. Sarbay atyny edil ýürekden öňünden perdendi ýaly ellerini tutdy. Ol atyn hypap sermäp durşuny ýere ýinnemem. Hallar neçik. Zanyň sagmydyr diýdi. Sarbay atyň arkasyny ýasagyrsyn hypalaşdyrdy. "Işmalyny öwürlepdir. Arryklapdyr." Garyň işigine sokoy oltoňlap oturan madyl ýalakly urlady. "Köp men bolýa, şuň kulp garypdyr." Fiýumkan, "Arryk golly temiz golly, oň näme tapawdy bar? Sapşy goýurmak aradamy ýok. Bu ýere bir ýere minseňiz bolýardy." Sarba iki bilen atyň goýrugundan çekdi de ýylgyrdy. "Güýze bar. Sapşy goýuredim gelipdir. Keyfim näme? Doğralaşa enseme ýarışlarda bayrag alypdy." Madyl sokoyny bir ýana taşlady da ayak ýalaňaç ylgap olaň ýarlaryna geldi. "Bu nädip sapsyn? Aýaklaryň üstüne zordan nur. Sapşyk nire zat nire ýa-da zordan çykdy." "Madyl," diýdi Sarbay janlandy. "Baş öwretme men bilen. Etine girençe sen onu ýymdan horlama. Güýde sen wagt bar ine görseň, zaman kulun Hudaý bolsunna biziň doğralaşamy sapşyga gatnaşar." Madyl agasynyň ýüzüne agdyna açyp ýylgyryp ýerdi. Olany köpden bäri şeýle keýip hon haly görmänni. Sarbaýyň erteki gün hakdy. Geljek hakda gurrun eşitmänni. Häzir onuň gaşyna sapşy goýuryljak atlary başa öwretmekde. Men şu öwretmekde meşhurlyk gazanan şolýonky Sarbay durýarly. Madyl onuň keýpini bozmajak bolup agasynyň aýdanyny gullady. "Dogry walla, agam dogrydanam gelýäňiş göreli." Ene şonda Sarbaýyň baýga ýarşyna enseme zapar ýeňizi bolup, başy bedemen samar terpekli gaýdyp gelýän oň ýadyna düşdi. O şopurdotlarda başyny dik tutup, buýsun bilen fiýile galan ýany taýsanakly ýabynyň erişmerinden tutup gaýdyp gelerdi. Köp sapar şeýle bolupdy. Madylyň ýüreginde birden umyt uskunlar oýandy. "Şeýle de edersip," Sarbay ina meni görledi. "Sen oňa söýler. Ata ýürüş öwretmän bolsa maňa tapşyr. Oň üçin gözli bolmak ýokmanlar." Madyl doğralaşa terin zammet başlady. Ozurgo zerur bolanyny ýediniň ýabysyny münerdi. Ýa-da piýadalap gidibererdi. Alaşan uğruna giyjeti ünlü ser-sepil bolup ýöreni onuň ödem duýanokdy. Wagtly-wagtyna otun suwuny ýetirip, onu hor etmezdi, käýarym ýuwardardy. Bir ay geçip geçmän at ödün tutup sagyrdy, ýalpylla bererdi. Sarbay Madylyň öwüsini ýetirdi. "Berekella, gülýäli bolupdyr. Inni onu bir näme gezdirip başla. Suw ýakmagy ýyly vakit. Iki günden diýinjalar ýaly onu ertire seni daňyp goýar. Soňam
Gary der bolýansa selkilleder. Soňra ýene-de diýin sürer. Şeýse onuň artyk masiyeti çekilip, ýynjyklar berker. Soňra sen ýene-de bir aýlap sabr et. Onu seyretmeli bolarsyň. Ondan Hudaý ýol berse, görüşe gidip başlar. Haýdy menem ony sapşygy çıkarar. Sarbaýyň öýderden arad etmeýän ýaly. Onuň bar oý pikiri at hakyndady. Agasynyň keýpiniň saglygyna tüý süründen bezenip, iki bolup bilmeýän madyl, janyny gaýgyrman elde bar edýärdi. Sarbaý günleriň birine giýje ýarmyryny, golüjekden çykan at toýnaklaryny güpürtüsine ýönlü. It gaty ýürýärdi. Sarbaý ýastykdan başyny galdyrdyny, ýüregi howzulaly urup başlady. At aýaklaryň güpürtüsi durdy, soýuklaşýardy. Ogurladylar diýdi-de, Sarbaý sırapy ýönden turdy. Ay diýanyň näme diýip, oň gykrygyny oýunan süýümkan adamsynyň köýnüňiň etegine ýapyşdy. Gündüziň ata sen nire? Sarbaý onuň sesini eşitmäge ýygyrýardy. Maadil sen nire dahyryň? Gözleri oýury kulu Maadil Sarbaýyň özüne näme diýänini hiç aňşyryp bilmedi. Agasynyň howsulasynda düşen badyna-da. Ol öz ýanyndan üzlem saplym nämedir bir zatlar samraşdyryp öýden tazalap çykdy. Atyň güpürdesini eşitdirni okdy. Ýene-dem aňyrynjyrap duran item ketegine doranyp geldi. Daňylan ýerinden as tapmadyk Maadil, inni öýüň içinde iki ýan urunýardy. At owurlanan däldirdi, bir zatdan gorkusyny boşanyp giden diýip, özüniň beýlekire manandaja kupsan edýärdi. Sarbaý ölen ýyşikde oturan ýerinde yer ýumruklap gygyrýardy. Owurladylar. Wah, alyp gaçdylar. Wah, ýüregim duýdylar, hakyt alyp gaçdylar. Maadil aglamjyrap at owursunyň giden tarapyna ýygy. Inni bardy oýanyp aly galmagal boldular. Sağlykdan Maadilyň sirkin tedeşdilýärdi. Sarbaý ýydyny sagyrdy. Olgap geldi. Bar Maadily getir. Goýul sesini kessin. Owur ýetişegini etdiňni giderek ýere gygyrmaň hiç peýdasy ýok. Ýydyn ýaly Maadilyň ýydyny ýetip onu alyp geldi. Maadil bolan içe hiç aýňalyp bilmän öz-özüne gargaýardy. Garyň gamşyna arkasyny berip oturjak ýarym etdi-de, ýene sırap ýerinden turdy. Özüň dursan Sarbaý oňa bet etdi. Beýkylyň bilen owuryny tutup bilmersiň, agyň bet et. Men ýeki zatyň güpürdesini eşitdim. Owry diýmek bir piýada gelipdir. Biziň alaşamyz sapşyga çykarlýan atdyr. Eger owry samsyk bolmasa ony etişýän öldürmez. Eger o alaşany talasyň üstünden gazak tekrarlaryna aşyraýmasa, ýeri hiçbir ýerden çykar. Bogadyň ýyrsak bolup gygyryp oturmaly. Daň atar göli beýiň ýanyna baryp barsyny boluşýaly habar bermeli. Maadil şo gece ýatmady. Daň atar badyna ýydynyň ýawysyny atlaryna da Abil beýiň ýanyna urady. Bolan işi boluşýar gurrun berdi. Abil beý oňa ýüregi bilen gynandy. Ýolla jany çykan diýjeksin. Kim kaňa ýelini dodan? Wah, Sarbaýyň jany tawulan bolsa, diýdi-de ol sözüň soňlaman Maadily käýip başlady. Oňa datyň düşmanyň kän bolýanyny bilýärsiň ahyryn. Şonu bilip durkan. Onu näme üçin giýjegini ýanyny saklamadyň? Näme üçin oň uýanyny goluňa tarap ýatmadyň? Wah, men garagym gapyldyn ýeri şo gece öýden körüň atdysyna. Abil beý lokla gelip güldü. Hey, mesalaň ursun. Aýalyň ýanyny gansyň-da. Maadlyň ýüdügler başa şakdaldy. Wah, şo gece meni ýer ýursa bolmaýarmy? Abil beý oňa gyzalat berip başyny ýekdi. İki garaga berk golaýan bolsaň, ogram gelmedi zadım. Indi niýerin tapsa ony? Yer bolýar Sarbaý bar ýynjallar. Goý ýanyp bizi oturmasyn. At tapsa golar. 5 saýlyk güroni men özüm agtararym. O tapylmaz ýaly guýa gaçan iňe däl ahyry. Maadlyň göwün hoş bolup öýlenýärdi. Abil beý seri tapylyk elini bermän, asrynlyk gün atyň gözlegine çykdy. Ol hiç kimiň göwünni guman gitmedi ýaly edip ýydy soly edýärdi. Satgaladan, Kätmen depeden habar tutmagy tapşyrdy. Ýöne ol edil, guýa gaçan iňe ýaly alasan hiç dere tapylmaýardy. Sarbaý komuzyny tyňgyrdyp oturuşyna az ýylgyrýardy. Doňuzdan bolan doňuzyň biri alaşamdaly dütägitdi. Diýişler dökülmüş itiň biri atymady et üçin öldürendir. Wagşan eziň kimden ur bilip bolsa-da diýip Maadil diýişlerini özüdi. Ýeri bolýa diýip Sarbaý komuzyna şabrym kakyp şirin mukam salmagy başlady. Owrynyň ırskynam Allah ýetirmelidir. Goýa diýjekdim, garny doýursun.
Gyzyl zaryň tolap ýatan sapsal düzlügi. Güýz paslynyň paýawlap barýan günleri. Atlylaryň uýun hatary düzlügiň içi bilen ýüzlerini dagy tarap tutup barýardy. Ýöňden belli bir araly taklap baýdyp göterýär barýar. Onuň mäkem tutup barýan baýdygynyň agyr ipinleri güýz şemalyna bir geňiz bolup patyrdy. Baydyk senin ýygynyň bolsa, garaýagy ýaş mürde atyny türüp barýar. Dorat eýedini anjytman ýürep barýar. Onuň ýegninde zer çaýlaryň gyrmyzy parçasy, aýagyna göýök sagyrdan ädigi, başynda bolda göýök salmasy bar. Mürdäniň bir ýerleri ilkinji sapar düşüş bolmagy şemeli. Ol özüniň tolgunmasyny, bileti geljegini duýdurmajak bolup, hälisini gözüniň gyýta bilen töweregini, göýetimde durdugyça hat belinde galýan haýwatlyk gara daglyk edýärdi. Mürde ýaşlygyna garamazdan özüni oňat erkedip bilýärdi. Ol alan terbiýetine tutýan ornuny eýerip özüni taligatlap barýardy. Ýöne bilen ýaş ýigit hälisini gaçlaryny üstüne, onuň iç kowdalarlaryndan habar berýärdi. Mürdäniň guşawynyň şep gapdaryna arap gylyjy, tagynda bolsa ýek atar orta sapançaga atylgydy. Ol ýaş ýigit Hudaýar hanyň ulugly Nasireddin begdi. Onuň gapdaryna bolsa Abdurrahmandy. Ol başdan ayak gara giyinipdir. Egninde has atlarak köşk emellarlarynyň giyýän gymmat baga garamatadan tikilen dony. Başynda bolsa eteklerine gyzyl mahmul tutulan gara bagaradan tilpegi wady. Bu dağın içine han ilsi bolup gelenne, Abdurrahmanyň gözlerini apaýdyň bildirip duran ynamsızlygyň we şüwheliligiň deregini, inni öýüdüne buran berk ynamdar ýokmurawanlyk eýletdir. Ýöne göre şo gözleriň garaýşy ýenidem içinden bagryňdan geçip barýardy, gadaplady. Nasireddin beg bilen Abdurrahmanyň ýylaryndan her gatar 4-4den düzülen, araly epet açyk atly paýlar barýardylar. Ene ýöňde edil dag eteginde hatar bolup oturan öýlerini gördi. Her öýün ýanynda adamlar eýerlerini atlar durdy. Nasireddin beg içinden öýleri sanap başlady görün emma hatabyny ýitirdi. Nasireddin beg bilen onuň ýanyna akrar görünen batlaryna 10-20 at doğru tarap urdy. Atlylar alyk almagal turdup ýüzüne salyp gelýärdiler. Anha olaryň iki hat ýoňa saýlandy. Merde, sana galy bir garnaşlaryň, zany ýalda aýran garaşýarlar. Olar ýödleriň ýegeni onuň aly hedreti, musulmanyň umydy bolan Nasireddin begiň hormatyna kokber oýunyna başladylar. Bu hormatyň fiýlagyň nişanydyr diýip Abdurrahman Nasireddin bege düşündirdi. Merdäniň gözü gyzaryp gitdi. Ol ýene-de hiç tat diýmedi. Ýöne bilen görnüşi ýaly aýynzaryp oýuna dikkat bilen tomaşa edip başlady. Asalyndan ýarykda ýeňiz bolan Merdäniň ýanyna akrym daşyndan atyny sapdyryp Nasireddin begiň gaşyny haklandy. Uton göletiniň maslygyny duýdansyz oklanandadı, ürkün doratyn aýaklarynyň astyna taşlady. Uzeplene gamsyny gorsawyna gyzyp başyna şaýdy. "Taňry ýerkazyň goçýyt" diýip Abdurrahman onu alkışlady. Nasireddin beg uşawyndaky arap gylyzarlyda ýigit otdy. "Batır ýigit, oý bir ýere saňa sowgat bolsun." Dökler gapak ýaly ýigit, sowgady kelden kabul edip gylyzy ýetdi. Soňra bolsa onu ýyldyrym saltlygyna gynan sowurwallady, alasmany bagyp ýokurdan gaýyp gelýär kasapyndan tutdy. Ol "Taňry ýerkazyň mürde" diýdi-de, duranyň ýanyna atyny sapdyryp gitdi. Abil beýiň başçylygyna garşal ýanlar atlaryny gorgunna sürüp Nasireddin begiň huzuruna goýuldylar. "Öz ýegenimiz, hanyň oğluna tagdim edýär. Hoş gördük sizi hanzada." "Hanzada hoş gördük" diýip Abil bey Nasireddin begi dabaraly hormatlap atynyň başyny çekdi. Nasireddin beg Abil bey etdi. Abdurrahman Abil beýiň şu ýeriniň iň gabryly adamlarynyň birligi barada mürde howlukmaşlyk bilen saguşakdy. Nasireddin beg mulakatly görüp Abil bey ýerini tutdy. Baýdyp göterýär ýene-de öňe saýlandy. Abil bey atyndan düşüp gölanyň maslygyny iki elden göterdi-de Nasireddin begiň öňüne berdi. Olany kabul etdi-de alaşany salazy diýip öňe sürdi. At şo ýöňkü maýdaryna baýdyp göterýäniň ýygyna düşüp ýüregi ulady. Nasireddin beg agyr maslygy zordan saklap oturşyna gaçyrmazak bolup eýeriň gaşyna hat berip gysýardy. Nasireddin beg diýip tapaýry atlaryny sapdyryp barýa karaga ýaşýardylar. Abdurrahman Abil bey mürde birden agdyrlaýmasyn diýip ähtiýat edip her onuň bir gapdarynyň atlary sürüp barýardylar. Mürde Abdurrahmanyň aşary etme bilen atynyň zülügini depýäniň üstüne aýratyn gurulan iki tane 6 kanatly aýylar tarap öwürdi. Olar gelip şol öýleriň ilkinjisiniň öňüne aýak çekdiler. Mürdäniň aýyň işigine garşalmaly aksakkallar öýlerini ýitirip ajraşyp gaýdy gaýmaraşyp boldular. Agramna ýerden agan gülanyň maslygy patylap ýere ýagyldy. Edil şo mahalam gymmat bahaly geýim geýnen garagaş
Ayım fikrin matıp, honun bersen olup üydün çıktı. Abdurrahman onu tanıdı. Gargaş yenge, elini boş tutsak olmağı deydi de, Abdurrahman galimden geliyen de yapboyunca birden yolunu takladı. Öňünde duran ýaş ýigdiň hanlada dygyny bilen Garagaş aýymyň ýüzi ýagtylyp, ýanaklary gydardy. Şatlyk uçkuny şaýlan gözleri ýylp-ýylp etdi. "Wy men guraýym. Basyl biziň ýegenimi hanlada dälmeýsem" diýip, ol şeýini aýnylyp gürledi. Ýeýde onuň ýegenine hirpa ýatpan gularmy? Ol öýüň içine girdi-de, şo bagda çykdy. Onuň ýerine ýakazyna gunnuz ýer tutulan bagany içmek bardy. Etli ganly Garagaş aýym ýaş gelin ýaly ýyrşyş edýärdi. "Handa diýen, atdyň için hanlaryň hanam öz daýysynyň işigini piýadalap gelýändir." Abdurrahman gabagyny galdyrman başyna atdy. "Däbi boyun bolmak kim bir farzdyr?" Nasireddin beg atdan düşdi. Garagaş aýym bolsa, şo wagty öwedililen tiken gymmat bahaly içmegi oň ýegine atdy. Garagaş aýym mürdäniň ýeginindäki içmegi eginlerini dödenni, onuň arkasyna sypalaşdyryny, aýal adamynyň öz edeni işine buýsun ýanynda görnüp durdy. İçmek Nasireddin bege diýse oňa tirişýärdi. Dambugyň başdanlygyny aksakallar hormat bilen gollaryny gowşuryp, mürdäniň huduryny görmek üçin geldiler. Dabara olardan başga da bir topar garip gasarlar gelipdi. Ýöne welin Abil bey oru üntemlerini okdy. Nasireddin bey gabagasyny olary bir laýyk lapskandan soň, onuň ýüzüne rehim şepagat galman, ulumsuluk bilen tumşugyny göýe tutdy. Begiň ýüzüne ýalynjyň hem gorkuly, rehimsiz hem ızgysyz, içinden bagryndan geçip baran gözlerçe gözler seretişýärdi. "Assalamu alaykum hanlaryň hany." Nasireddin bey we hellanyň salamyny sowuk sala, şalaza dowduklaryny mümkinlerip sowat berdi. Zaman kulun düşe başı Nasireddin bey'in gelen günü gaty uldan tutuldy. Onun märi bir hepde geçipdi. Şo bir hepdäniň dowamyna gazynlyň gulaw sowamady. Dagly sargolar Hudaý ýola gitseň öýüňden doýman gitgin diýerler. Aş berýän owy Hudaý ýol näçe güne çekse, sadaka gelenden ýekejesinem zada etmeli diýerler. Bir giden mehmanlaryň bardy geldi ýekejesi närazy bolup da gidäýdi. Onda ol aş berin öýýeti üçin näl, eýdem ähli tiri üçin masgarlykdy. Abil bey huç şonuň üçin Hudaý ýola gitsen taýýarlandy. Sadaka berýän günleri hatar urap oturan öýleriň eýlerine bir diýen zadan ikinji sapar gaýtyrtmazdan işaret etdi. Olar oň diýen ýerine ýelk ýatap ylgap gelmelidirler. "Ey ýigit, hana atyňy oýnetdir. Enemir bizi şoň üçin dogurdy ahyryň. Hana başla. Haýt, ýeňis güýçlüňkidir ho. Haýt. Başa-baş tögüş boljak ýerin saat töwre adam mällesinden ýaňakyň berýärdi. Başı gyzyl ýaglykly bir nazar aýman saň ortasyna atlaýlan gördü. Çar gara tohumat häl işini iki ýoň aýaklarynyň üstünde sarpaýa galýardy. Bir nazar bolsa ýalaňyz kılıjyny ýok horyklyny howada onuň sapyndan tutýardy. "An onuň garşyna kim çykyp biljek? Ýene özüne menden ýitler çykyp biler. Ani kim ol? Egerde oň bilen bäpleşip biljek bolmasa goý öýýesi batyryň sylagyny bersin. Sen näme aýtsaň, habret. Görýärmiň? Handada ýany bile 40 kişi dalyp beripdir. Dogry aýdýaň. Gyssan ýany ýerimiz ýok. Oňa şeýin lapskalýan biýitleriň äýlisi bir ýerikdiň öwer garnlaryny doýurmak üçin gelmediler ahyry. Hey, kim berýär? Beyler baýryň üstüne ýygnandylar. Olara maýmansyzdan gözlerini aýyrman seredýärdiler. Gaçlar çytyk Abil bey çykýan sesleri dikkat berdiň salýardy. Nasireddin bewelin olar edil eşitmeýän ýaly. Ol gylyçly başa-baş söwüşe tutuşmagy taýýar bolup duran jigit ýerdi. Daýy bir şol. Şoň öz diýip Nasireddin bey öňüne galyp gyýyrdy. Kokber oýunyny ýeňen jigit, atly jigit depeň üstüne çykdy. Hökümdarlar, olar ýegerde batyra bästeş bolmasa ýeňjiň hylagyny oňa bermeli ýalar. "Kim diýär?" diýip Abil bey boýuny tutdy. Aksakallar sabredin diýip aýt. Egerde bästeş tapylýansa garaşman hylagy batyra bermeliksek, bir hakda mehmanlar näme diýerler? Şu ýygynyň jemennäniň içinden bästeş tapylar. Abil bey çiginlerini geriştirip tögülüne garanjaklady. Abdurrahman düşünüp başyna atdy. Abil bey elbetde keşelle kakýady. Bir nazar aýman saň ortasyna aýlanyp ýürüşine peýelwan sesiyle gyýgyryp atyny her işini sarpaýa galýardy. Oňa halkyň içinde Abil beýiň hormaty abry artýardy. Ol özünden göwüni hoş bolup Nasireddin bey öýlendi. "Ýegen, batyr bilen bäpleşmäge hiç kim milt edip bilmedi. Onu siz näme hili görýäňiz? Biz näme etmeli?" diýip Abil bey sorady da
Yarışın zılowuny bir mertebeli mihmanyň eline gowşurýanlygyny mürda duýdurdy. Ruza dedim. Taşkelle begiň huzuruny gol gowşurup başyňa gelne. Ket sabırsyzlyk gün tanrap çykdy. Beg ruza dedim. Nasreddin beg aldyraly. Sana näme gerek? Beg ruza dedim diýip taşkelle ýene de şo ýoň sanry oksy bilen gaýtardy görün. Egerde ol ruhut almasa, onu ya ha ýöder külen bäsleşiniň üstüne topuljakdy, ya da şu ýerde galyp göwüňe degden üçin bogolyna tygdygyndan meňürip aglajakdy, asasan görnüp durdy. Nasreddin jogap berip bilmän täginni, Abdurrahman bolsa özüniň iradiýedigini aňladyp makullyjylyk bilen ýylgyrdy. Şondan soňra Nasreddin begem ikeni eňini ýetirip oňa aqata berdi. Allah ýaryň bolsun Taşmat Batyr, amin. Nasreddin bir şey dedi. Aşağı doğduğun bir deyişlep, başa baş dövüş boljak meydana hovatyrlanyp ýitin adaryn aýlady. Taşkelle düýgün boyuny şo 3 tapar başyna gidi. Duranlar tögökgöle bir agazdan ak pata berdiler. Onuň ýerine eýerlenen gara doğratyň zylawyn tutturdylar. Nasreddin begiň ýeňsi tarapynda duran surnaşynyň sarp başlarynda baral mukamy ýürekleri birden howsulaly. Deprekler eýmens düňürde başladylar. Emellarları bilen depäniň üstünde duran Nasreddin begi tisinip gitdi. Ýygnanan mehelläniň degişmesi gülküdi ýatyşyp, güne ýanan maňlaýlary howatyrlanyp, gatyn boldy. Olar dodoklar mäkäm gyzyp murtlaryny sypalap, tebeteýli başlaryny şar tarafa ýakaýadylar. Kimdir berip nämeke? Onuň ýüzüniň gazyp boldygyny görseňiz ýa diýdi görün. Edil bögede sil ýaryny ýaly howatyrly sesler ýaňlap başlady. Teredin, sypaýry atlaryň tarapyna gaçdylar. Siz näme şey diýip durmakçymy? Başyňy toğranyň soňa bilersiňiz. Wagt işimiz aýtdy. Sögüş boljak meýdany dokdan baýryň gerişlerini, tebeteýlerini tersekläp, kynlap ýatan adamlarym ýenjirkilip başladylar. Ýuwaş adamlar, ýuwaş bolun. Ip kimdir bir duranyny köşüşdirýärdi. Goý Hudaý ýolymyz bulaşmasyn. Üýt göşük bir görende adyňyz barmy? Guduzlar ýaly näme bolupmy? Hey başa başda goşa ýylgyryp çykan ýigidi görpmediňiz. O gadaplyk hem rehimsiz bolmalydyr. Atyň üstüne oturan dambu käbirlerini ýalwaryp başga birlerini bolsa gamsyny bulaýlap mehelläň süýlen özüne ýol arçap gelýärdi. Şoma garam ak geýnen zarsylar başa başda goşuň şertini zaretmek üçin çar tarafa atdylar. Ýigitler başa başda goşuň öýslegler bilen sykýarlar. Atlara bir-biriň guşoklugyndan aşagyna tygy salmalylar. Öldürilen üçin hun alınmaýar. Ýeňizi 9 ýyla galýar. Onuň ilkinji zemdiýedir. Adamlar dinleň, bir ýerden tutturman dinleň. Öldürilen üçin ar alınmaýa, ýeňine syla berilýär. Bir tarapdan Nasreddin begiň ýigitleri hatarlanyşyp, beýlik tarapda bolsa seslerini çykarman, sarwalar doňup durdular. Diňe ýanyp duran gözlerdir hälisini elleri bilen ýakan tutup, Hudaý saklasyn. Allah saklasyn diýen. Sesleri adamlaryň howsulasyny duýdurýardy. Zanyny howpasyna salyp, bir-biriniň ganyny dökmek gerekmi diýen pikir hiç kimin kellesine gelmeýärdi. Haydi men başlanjak başa başda goşuň aly hemmeleri özüne benni edip, gadymdan gelýän algylary, kinaýalary ýaklanyňda damarlarda ganlar gyzyp sar tarafa atylýardy. Ey Hudaý, sen bir adamlary arnamysyň mahrum etme. Ak sakally gozalaryň, murtlar taban ýaş ýeriňlerim diňe bir isleg, diňe bir duýgu birleşdirýärdi. Ulum arnamysy. Diňe bir şol söz üçin sargolar sarsmaz gala bolup ayaga galýadylar. Şo sözüň hatirasyna şäherler ýanyp, taýpalar, halklar gany söwüşleri saklaşýardylar. Sargolar güýç berýänem, bela getirýänem şo sözdü. Jigitler şol bir wagtyň özünde atlaryny ýöňe sürüp, agyr toýnaklarynyň astyny göterilen tozanyň dumany ýatmanka bir-birlerinden ýüzüňe boldular. İki tarafım atlarynyň zulawyny birden çekenlerini, o jenewrler artka aýaklaryna söktülerdi. Şo wagtda dikenler görün. Jigitler pursat salyp bir-birini içinden bagyryndan geçip barýan ýeti gadaply gözlerle heredişdiler. Şo wagtda da asmana garan ýalraýan ýalaňyz kılıçlar şar tarafa uçup tyrydyp bir-birini saklaşdylar. Taşkelle Kokantda hem Margelanyna ýakan tanadan dawa asyldy. Oli işledikden uruşturdy ýady. Uruşmaga adam tapmady şaýhana baryp neçeden keypin köklen soň gyýnyndan gylyjyny çykardy da onu bulaýlap guda sardy. Gorkularyna ýoksa urlap gaçýan adamlaryň üstlerini haýlap gülerdi. Heýde onuň garşyna çykyp biljek barmydy? Taşkelle hanyň ulu gowulunyň eýgürýän şepetedi.
Görev tutmakda, yumruklaşmakda ona tay gelýän ýokdy. Şonuň üçin il ona Atenefiniň taşmat diýip takan adam tutmalyňa taş kelle lakanyny goýupdylar. Olan bir näçe ýyllar öz mürdesiniň sypaýlardyr serbazlaryna gylışlaşmagyň tälimlerini tapak berýärdi. Bugün ola taş kelle başa-baş tögüşe atnaşmakdan saklanyp bilmedi. Allah bilsin. Ady soňra hiç kime belli bolmadyk bir dagly sarwanyň şeýle töwekküllik bilen garşylyk görkezip durmasy onuň öz mertebesine bolan anamyny hiç erkine goýmady. Taş kelle mekir diýen çakkanmy? Ol garşydaşynyň gözsiz batır däldi. Akylly başly uruşgan jigitdigini onu gören madyna düşündi. Taş kelle garşydaşyny ilkinji darby bilen aldyradyp, onu at toýnaklarynyň astyndan çykýan toduna garagady. Başa-baş döwüşden ýüzüniň uğruna ýegip çykyp gitmek pikirinden şobada elçekdi. Ol hemmeler tarafından ikrar edilen ustaatlygyny anam edip, fegoşet heraplyk göre başlady. Galyşlar şakırdap, garideri batan atlar boyunlaryny togulap okurunýadylar. Fegoşýan jigitler bir-birine kägolylap käte daşlaşýadylar. Başa-baş döwüşiň netijesinde tabarsyzlyk göre garaşýan tomohusularyň boyunlaryny, jigitleriň hereketleri senden aşa hayal, senden aşa heraply ýaryp görünýärdi. O ýerde bir ýerde şeýle bir şowguny jedelleşýärler bolun. Adamlaryň arasynda bir-biri bilen gyrlyşyp başdan aýjak geldi. Ine birden hem adamlaryň barynyň sesi tappa kedilip, diňe kimdir biri içini çekip goýberdi. Bardy guturdy. Adamlar, öldürler kimkä? Jigitleň biriniň ketilen kelleri gany buluşup gumagardy. Şargara dorat bir gapdaly okturly bilen eýeriň üstüne entek, saklanyp duran başda göwräniň läşi bir ýan tarafa agdaryldy. Öldürlüğünün ayağı öňüne eýilişip, okuranyp duran at onuň läşini eýdi bilen tüýräp alyp gitdi. Begnadar öldürdiler. Awdyňdan halarsyn aýdýanyň näme? Gözüň giňirek aç. Begnadar gana boýulan ýalaňaç kılıjyny ýokaryksyňdy. Märeke ýeňe tarap bolgady. Diňe Nasireddin bey bilen Abul beýiň başlandygyny depäň üstüne duranlar ýerden gymylamadylar. Ýüzüne ölüýüniň reňki çaýran Abul beýiň dili tutulup duran ýerine doňup galdy. Ey Hudaý, sen men başyma ýene-de nähili belalar salarsyň. Gana gark golaýsadyň melun Begnadar. Dip gazaply gorkudan ýa-da pikir edýän Abul beýiň Taşkelläniň ölüminiň soňunyň nämelerle uturjagyny gözüne getirmäge de güýç satmaýardy. Nasireddin begem duran ýerine doňup galdy. Deprekler bolsa entegem şalyň kyýaly ýürekleri howsula salyp dünkürleşýärdiler. Sypaýlar ellerini ýaralaryny ýetirdiler. On Nasireddin bey görüp duran bolsa, olar garşylyk görkezmejek ýaly. Abul beýiň ýüzünden gara derek ýady. Şama hal Begnadar ýerine düşüp gelýän merekeden has aranasyp golylap gelýärdi. Nasireddin beýiň galypdan ýaňa gözleri hanasyny sıkaýjak bolýardy. Beg sandyrýan elini tapansyna ýetirdi görün, Abdurrahman şobady onuň goluna kakdy. Bitaýdaňa kokant tel. Begiň alaşyly gulaklaryny keýertdi. Begnadaryň ýerinden bolsa ýeňsiň atygyna gyýgyrlayan dawaral seslerin ýyrilmeýärdi. Şol aly zenderden ýaňa Nasireddin begiň gulaklary şaňlaýardy. Başy gulap, gözleri garankyrýardy. Begnadaryň ýerinden ýetip daşyny üçin atdylar. Onuň bilen hatardaky birinji öýüň işigini haklandylar. Öýde kim bar? İçeriden başy eleçekli arryk ýa-da görnýän kempir çykdy. O paýer iki gepde bär ukudan galyp aýagy üstünde dik durup gelip gideni garşylap ýördi. Kempir gorkulu gözleri bilen atlylary ankaryp durdy. Dodoklar bolsa endine görä pişirdiýärdi. Gelin de geçiverin. Hoş verdik, Allah size ak yol versin batırlar. Yeňiş ene, yeňdik, ağır namysymyz epelenmedi. Atlylaryň biri tagaşyky atan bolup attan syýryldy. Ağır namys. O haýsy ağır namys? Kempir hiç da düşünmedi. Kempir diňe bir zada, adamlaryň oňa habar bilen gelenini düşünüp, Hudaýa şükür, Hudaýa şükür diýip sertledini. Attan ilkin zowup düşen ýaş bolmady, kempire ene diýip ýülenýärdi. Olanyň ýüzünde ähli enelerin keşbini görüp, ähli eneleri aslynda ene diýen mukaddes söz alkyşlaýardy. Mehriban enem, şatlan, bugün seniň perdendiň Begnadar garny başa-başda göçde ýeňip ağır namysymyzy gorady. Şatlan ene, bugün sen şatlanmaly günüňdir diýip ol ýene-de gaýtylady. Ey sen, ýegri gılıç, ýiti gılıç. Ense tüwüşlerde tomaşa baryn görkezden ýegri gılıç. Sen ense jigitler başda, ense begenler bolsa, tul goýdun. Begnadaryň ýüregine düşnekli gadap odura ulaýady. Ol dodoklaryny berkdi işledi.
Ol ýeňil üçin şatlanmaýardy. Ýok, asla şatlanmaýardy. Ol özüne maksus bolmadyk perwaýsızlyk bilen beýlekilen erkine gidipdi. Beýnalaryň gardere batyp Atymynyň aňyryk üstündäki ýükü götürmäge güýji ýetmeýän ýaly aýaklaryny zordan sarsyrýardy. Beýnalary eýeriň üstünden götürüp ellerini aldylar. Kempir onu mäkäm gujoklap bagyryna bassy. Ol alzyryň ýerde bir näçe tapar, "Allah ýaryň bolsun iner oğul" diýip gaýtylady. Soňra bolsa bir zat ýadyna düşüp öýüň içine kürsep girdi-de bir jam suw alyp çykdy. Kempir ýaman gözden sakladyn diýip yrmysynyny batyr ýigidiň başynyň üstüne 3 tapar aýlap pişirdi-de jamyň suwyny kybla tarap hep goýurdy. Suw damjalary ýaşyp barýan günüň gızgyl şöýlesine ýaldyraşdy. Adamlar bolsa şu ikarada Hudaý ýoluny aýdylan oğlaw soýup, onuň garyndan turan gızgyn öýkünni kempir öýdürdiler. Dünýäde eneden mukaddes, eneden ýedi zat ýokdur. Enäniň ýüregi akdyr, el ýeňildir. Gadymdan gelýän däwemi hormatlap, oğlawyň şu öýküni bilen sizem öýel batyr oğluňyzyň tozuny kakyn. Kempir diýilenmadi. Beýnalaryň ýanyna bartdy, öýkün bilen onuň kellesine, ýagyrlasyna, ellerine, dyýdaryna kakışdyryp duruşuna oňa ýagyş dilegler diýdi. "Ýaman gözden saklasyn, ýaman dillen saklasyn, ýaman niýetliğiniň garagyny kum gapsyn, dili doýunyň dili gurasyn. Allah seni ýaman gözden, ýaman dillen saklasyn. Sultan hütti, hütti ýaradyň bolsun. Öz halkyňa hemişe himayet bol. Şu daglar ýalyp başyň belen, süňüň päk bolsun iner oğul." Kempirin gatyn ýanaklarynyň ýaşak ýady. Kempir sözüni soňlap öýküne etdi. Ol garalypdyr. Diýmek, ýaşy dilige kabul bolupdyr. Kempir iki toý bilen awşamyň arasyna gelabeterler dep bolsun diýdi. Oğluň garalyp giden öýküni kybla tarap zıňyp goýberdi. Merkeniň şinni şar tarapa atsalyp ýören zarçy şaňly sesini dowlady ýady. "Millet, ulugasın ho! Atlaryňyzy uly bayraga taýýarlaň. Atlar ýoly bir günne barabar sapşygy beriljekdir ho! Atlary süýremek bolýan nälerler ho! Atyny süýren bayrag almaz. Atlaňyzyň zırawyny aýryň, zırawlanan at baýga goý berilmez. Nasreddin begiň erki şeýle. Millet kulagasyn ho! Taýýarlanyň gyssanyň basym baýga başlanjak. Ýoly doktorlar ho! Gydyl rabata çen sapmaly. Millet diňläň ho! Sapşykda ıskynyň gaçan atlary pellehana ýetirmek üçin süýremek ruhsat edilýär. Bir ýerde aýratyn şert goýulýar. Atlaryň seýisleri gaýda gaýmyryşyp bolup uly baskaga aldylar. Olaryň käbir sapyk suwarlar bir gapdary çekip öz adamlaryny daşyny toplaýardy. Ýarışda Allah ýaryň bolsun diýip sapyk suwara akpata berýärdi. Madil doratynyň pikirini diýerdi. At bir ýerden skaýtady diýip dilek edýärdi. Diňe bir pikiri, bir arduwa gark bolan Madil umyt bilen sar tarapa ýaltaklaýardy. Onuň ýüregi agzyndan çykyp barýardy. Mezegim gollol sürüýüniň içinden garybyň ýekezi boýuny saýlap gopararmyş diýenlerim dogry diýen. Ýekezi atymyz bardy, şona mogurladylar. O bir ýerde durup bilmän, töweregine garanjaklap iki ýana dowdan oklaýardy. Ine birdenem arryk ýabysyny bar güýji bilen allygyna saýgylap, özüne tarap ýetip gelýän tanyş ýigdekçäni gördü. "Madike, ay Madike, siziň dogratsyňyz" diýip ol ses ýetim ýerden demidemini ýetmän gyýrýardy. Dogratsyňyz diýen sözlerden soň Madilin depedinden edil gaynan su guyurun ýaly boldy. Göwürne bolmasa depe taşlar sih gurun ýaly boldy. Ol oğlanyň öňünden gapsypdy. "Nirede? At nirede?" "O ýerde, onu çapşy goý berjek bolýarlar." Madil oğlanyň görkeden tarapyna heretdi-de aýgalyny gap etdi. Adamlar oňa ýol berýärdiler. Onuň gastanjyna demine ýetmän aglaýjak bolýardy. Gözleri bolsa hiç tat görmeýän ýaly. Edil şu mahal sapyk suwar oğlun ýarşy goý beriljek gymmat bahaly zula beslen atyň üstünde. Onuň aýaklaryny ýazmak üçin haýyrlyk gün iki ýana gezmeliydi. Bedemen doratyň aly takardy. Gezmelep ýören atyň aýagy ýerde digmeýän ýaly. Gözlerini sügülükledip mahal gurgur silkinýärdi. Madil onuň ýanyna gap berdi. "Ýetiljegdi. Biziň doratymyz ýedilýärdi hoç şol" diýip o ýakaryny tutup öwran gaýtyrady. "Biziň hatymyz düşesinden oğru perdendi. Düşdüydüm nezir." Ol atın uyondan tutsak bolup elini tuttu. At teskinip gitti. Oğlanjyk onu durdup ýere çekilmäge mejbur etdi. "Kim oğru?" "Haklan," diýip Madil onuň ýygynyň gylgady.
Saklan, taňy saklan diýilýär. Kim ogurdygyny men saňa görkezerň. Sapkuwar oğlan madyly ýanyna goýuluşdurmaýady. Adamlar müşdiler. Şoru ýal dawa ýa-da jedel bolunny edilişi ýaly märekäniň içinden aksakkal gozulan bir sıkty da sapkuwar sagyrdy. Oğlum, hali bäri gel, bir kimiň aty? Oğlanjyk, dambuňky diýip sowap berdi. Hanyň daýy dambumy? Sapkuwar başatdy. Töwerükdäki adamlar ümürleşdiler. Be Sarbaýyň dogry taýyryn. Ol dambuň nene düşdüke. Şoma hal ýany bir näse adamly dambuň ödüm görünýär. Ol baygadan ýöň sapşy goýberilýek aty ýene-de bir sapar görmäge gelipdi. Damby keltejik sakkallyky adamdy. Onuň düwmäniň deşigi ýaly gyşyk gözleri ýylp-ýylp edýärdi. Ol atynyň daşyna ýüşen märekäni görüp beýinzelik bolan murda sır bildirmän adamlaryň ýanyna ýylgyryp geldi. At bilinki, adamlar biziň doratymyz diýip madil gyýrýardy. Onu orta askan şol aksakal goza saklady. Dambu beýiň özi bärik gelýär gyýrmy? Özüň edepli alyp bar, hakykata biler. Ene adamlarym şaýat, eger at hakykatdan ogurluk bolsa onuň üstsäçiler. Dambu gozanyň sözlerini eşitdi. Onsyzam gyşyk gözlerini gyşaryp näradylyk gürledi. Büýüşmeliň näme? Näme gürrüň edilýär? Madil onuň atynyň zylgyny ýapyşdy. Ogry, senin ömür beý bolarmy? Ogry, ber biziň atymyzy. Gahar gadapdan ýa adam buň gidesim gyzyl boldy. Ýere, şöp düýünden çykan kezzap. Aýdýanda adyň bilip aýt, o nähir at? Sen atyň tanadyňmy? Aksakkal gozyň otaýlandy. Bey, siz Sarbaýyň doratyny ogurlap gidenneklerini bilýärsiňiz ahyry. Siz bilýäňiz, bilen bilýär. Eýeti şu şol at diýär. Bärik gel. Dip dambu we sapkuwaryny sagyrdy. Atadan, diýdi de aksakal goza tarapy öldü. Siz peýgamber ýaşaryny ýaşapsyňyz. Siziň aksakkalyňyz fiýlaýdym, ýoksa şu deýýusyň derden diýilini goýurdum. Men aty ortadan myg tapşyrdym. Eger tanasa alybersin. Men onu tanadym ahyryn. Tanamynmy diýip madil atyň ýanyna durulmakçy boldy. An ýok bolýup dambu goýurdy. Iki tane jigit madil atyň ýanyna goýbermedi. Madil söýünüp Nasreddin begiň düşler öýüne tarapylgady. Edenetlik edýärler. Halkyň edil gözüniň alyny taýlaýarlar. Men barjak, men ard etjek diýip ol ulgaşlap barýaka demine tygmany gyýrýardy. Egerde ogurlyk eden baý adam bolsa oňa şäheri ýokmuşynmy? Goý gitsin. Diýdi dambu. Kizik gözlerini petredip Madil'in ýerine seredip bardy. Mereke ara galmal turýardy. Käbiri Madil'in halyna gyýnanda meýrekler näçe gyýgyrsaňam aýdýanyň dogry bolsa da peýdasy ýok. Aýtam onuň özüne elbet dolar diýip atasan ýynjyl kılıp bildirýärdiler. İki tarafyň dawasyny söýmäge ýygyny söýden aksakkal beýrekde daňyly duran ata gözlerini süýgelip seredip durşuny. Men Sarbaýyň şu doratyň üstünden ençe zapar görüpdim. Ol hut şoňaty bolmaly men zap dur diýdi. Eger şeýle bolsa, günäkärä jeda bermeli diýip ýaşuly dambu eşderýär gatyrlady. Dambu bolsa atyň ýanyna hiç kim goýuluşdurmaly däl diýip tapşyrdy. Adam gitdiçe köp ýörünüşýärdi. Hatda bayga ýarşyny goýup bolajak atlar gözlerini geçirip saýlap ýöründiler, öz işlerini taşladylar. Ene-de bir topar atdy görünýär. Olar Abil Beydir han emirlarlarynyň bolan bir näse adamdy. Madil Abil Bey'in atynyň öňüne ýapyşdy. Halkyň atasy, özüň ýetiş. Ine biziň doratymy, eýde men öz atymy tanamanmy? Göz görteli taýlaýarlar, bir dambuň edýäni işini bir görüň. Assalamu alaykum diýip Abil Bey duranlaryna salamlaşdy da gabagyny alyp üstüne jedel turun ata deretdi. Bey, maňa bir ýerde ogur diýerler. Senin adalatlygyň hemme kişi bilýär. Maňa da hakykaty şerip ber diýip özüniň berin garyndaşlygyna daýanyp hemişe asrynyk görün Abil Bey ýaman geçsek gutsan edýän. Bu mahal bolsa atasan dawal jedel turujak bolýan hanyň daýy ulumçylyk görüldi. Onu diýen Abil Bey at nerede? Diýip paraga sesire sorady. Oňa beýleki bir topar ýabyň arasynda daňyly durun aty salygy berdiler görün. Onuň gulaklaryny başga ýer görünmeýärdiňi ýaly. Emma her näme bolsa Abil Bey Sarbaýyň doratyny tanady. Haýallyk gülüp dambu atasan gyzalat berdi. Han daýysy. Ogurlukda suran ogurdur. Ýöne belki sen aty tapandyň. Onu hakykatine eýlense bolşur. Düzgün şeýle däp şeýle. Dambu onu fitwa etmedi. Egerde ol ýalan burat etjek,
Tögümit bulaýsyny edersiň diýip, ol gyýgyranyna dadaryn gyýşyk gözler gahar galap bile ýylrady. Yeri, Abil bey gönläp aýtdy. Abil bey, oň ýaly maskarasyny çekipsläp bilmerin. Men şunu beýle batyry gurulýak. Belkim ol hakykatdanam başgatdyr. Emelsiz model ýalňyşan ulaýmasyn. Abil bey aty ýene-de bir sapar üns berip synlady. Ýok, ol kut sarwaýyň doraty. Şondan Abil bey Dambu jogap berdi. Tökmetçi jedasyny çeker. O barıp ýatan garybym bolsa, doky edip salypdylar. Emma eger hanyň daýy günäkär bolaýsa göli, onu hasam erbet bolar. Ol doky edip salypdan başga da, ýödüň eden etmesi üçin, maňlyny ömürlük tagymy boljak maskaralygyny da jeda çekmeli bolar. Ip oýdun Dambudan başga tarapa soňup görledi. Şeýle teklip adalatly haýp edýärmiň ýa-da ýok. Onson ýödüň pikirlenip gör. Abil bey, aýyň ýerden üzme gördüp Dambu kinaýaly gurlady, jigitleň birini ýerine salgady. Atyň Zulnaýr. Jigit atyň Zul bilen birlikde sapkyswar oglanyjyň eýer deregine ulanan içerine maýyrdy. Adamlar aty görüp işlerini çekip ankaryp galdylar. Oladil gulun ýaly sypardy. Madelin gözlerinin paýrap ýaş döküldi. Olar gözlerinden anmaýady. Dambu buyruk berdi. Ata adamlaryň öňlerini geçiriň. Goý synlasynlar. Goý onu öz atyny ýitiren tanasyn. Abil bey, ýer sen onu tanaýamyň. Ata adamlaryň öňlerinden bir beýlek geçirýärdiler. Arsakarat pes-say adamlar buyruğunu bulaýdy. Mereke haşyda goşady. Model bolsa şaýgar diýeni gaýtalýady. Altakar doğratım. O bir ýerde oturup bilmän, iki ýany dowdan oklap ýörüşini. Doğratyň derine gulun ýaly sypar ýabyň nirden peýda bolanyny akal ýetirip bilen okdy. Dambu onuň üstüne atyny türdi. "Henne gördüňmi?" diýdi. Dambu modeliň üstüne atyny dewsilep bir näçe sapar onuň depedinden gamçyny indirdi. "Ene teň jydan. Men senden doky ete salgyp töle" diýip talep etmerin. Jelepden bolan nezih. Model kellesini galdyryp bilmän, gamsydan görünmek üçin onu kellen tutup oturdy. Kimdir biri, "Geregem şol, töhmetçi bir haýa" diýdi. Emma adamlaryň käbiri separatdan bu nirden düşdükä. Oşolar ýaly at satyn alypdyr diýip, "Magala sende eşdiren okdy" diýip pikirlenýärdi. Abil bey ýetini çykyrman gitdi. Ol Dambuň ýalyn sözleýänini aňlaýardy. Dambuň hemişe de ele girdi. Sarbaýyň doratyny ogurlamak buyrunyň hut şonuň özü. Yüngden işilen urgany uluk wagtlap suwda gaýnatdylar. Soňra bolsony lasardap turan suwdan çykaraga ýalaňaç atyň boýundan tä sagyrgyna çen uran aralygy şonuň bilen sarapdylar. At senewer ağırlyny daman darin kişine ýerdi. Tapsak bolýardy. Ejir berýänler toýnaklaryny kaksak bolup turýardy. Emma o senewer mäkem sarapdylar. Soňra ýüpik etdiler. Yanan ýerler ýuwaş-ýuwaşdan bitişip gitdi. Ýöne bilen öňkü tüýüň ýerine uçlary oda serkilen ýaly tüý çykyp başlady. Şeýdip doğrat sypar boldy. Del gözden ýaşarmak üçin gündüzlerini onu Zul bilen ýapardylar. Ana indi bolsa Dambu aty ulu baýga ýaryşyna gatnaşyga goýbermekçi bolýardy. Doğrat nirdik. Inno ýok. Adamlaryň öňünde gulun ýaly syparat durdy. Abil bey diline diýişläp, kut özüniň şahsy şöhrady üçin tutunyň daýy bolsaňda durus gelmeýärdi. Emma etse galaz ýokdy. Bir tarapdan öz kedirýätiň bilen Nasireddin begi ýat gelmeli edip boljak därli. Ikinji tarapdan bolsa, her zat diýsem Dambu hanyň ýakyn garnaşydy. Onuň bilen dalaşmalyk mümkin näli. Abil dawany ula ýazdyrman, Dambu bilen ýigrin zindaşyna çykarman, özüni saklady. İki elini serip ýören ýykmanyna bagyşy separatyň şanyny aýdym aýtdy. Dambu adamlaryň öňüne özüni zowamar, rehimli edip görkezip geldi. Ol özüniň meni oturun atyndan düşüp, "Bagyşy, beşeň paýyň" diýip, olanyň eline atyň zylygyny berdi. Ata taryplanyň öýde mat bilmelidir. Zomartlyk etseň, dilewar bolsaň, edermenlik görkeseň adamlaryň ot görýär. Şar tarapdan Dambuň tarypyny getirdiler. "Berekella, jigitlere näşler ýalakdan görel almak gerek." Bagyşy bolsa, Dambuň ýygynyň atyny sürüp barşyna boğazyna sığdygyny dowladyp, hanyň daýy hakyny aýdym aýdýardy. Onuň ata babalarını taryplap zomartlygyny hatam taýyň zomartlygy bilen deňişdirýärdi. Dambu ýygyny öwrülmeýärdi. Ol özüniň şatlygyny, göwüniň hoşlugyny hiç tatly görkezmejek bolýardy. Içinden boldy. "Ha, beýleşdi"
içi bağır yanar, dip kirleniyadi. Separat 300'den gograk atlı katnaşan baygada üstün çıktı. Dambuğun şan şöhratı uliyle yayırdı. İnnin onu hamana edil, uluvur edermenlik görköden adam yal hurmatlıyadılar. Öz başına bela getiren doğratı gözlerinden tanan Madil, Fahir olsa, Hudaý olun soğularına da garaşman, o yerden öksü uğurlak kasıp gitti. Ayak batışı, gözleri, onun gabaklı edil, bizim doğralaşamız ağam zannip, o sarvaya gurrun veriyerdi. O duruşuna zula veslendi. Hasanım, onun bedemenin zulunu ayırdılar görün, o lakit gulun yağlı siparat dolu duruverdi. Madil'in bokurdağı dolup, ağlap kıvarıp giden gözlerinin yine de yaş payrak gitti. Köpürün sarvay, dambuğun nezih etmişini şovada bildi. Hey sen nezih sani, deyip opsardadı. Tamam öğrenir alıp, yeri bolya. Bolca iş bolup durun. Onun niyatla oturman hazatı yok. O bizim başımıza yine de var bela getirmese bolya. Könüler Allah'dan korkmaduktan münkerem daşta durmalılar deyip akaydıptırlar. 1868 ýylda Hudaýar han Daşkendiň gubernatornyň ýanyna görmege şuwrady. Abil bey hanradanyň ödemelleri bilen zaman kurun Hudaýaryna gatnaşmaly gazanypdy. Ol şonda sargoý aşullar bilen han köşküniň arasyndaky agdaralygy aýrar nip umyd edipdi. Emma onuň eden umydy pus boldy. Abil ýanyny bolejin sowgatlaryp orda öldü gitti. Onu ot karşıladılar. Hanıma parçadan halat yapıp dakika derecesini bağış etti. Abil beyi Hudaýar bilen gubernatorun ýanyna goýýarmary wekillerin arasına goşdy. General von Kaufmann hany uzak asyp karşılady. Ol generala derwaýet gerek bolan siýasatdy. Bu şonuň üçinem ol tüý sürekden gepleşikleri başlady. Gany sakmaşyklaryň gerekmejekli bilen dalaşyp, şol sakmaşyklara esasan ordanyň arasyna agdalan salýan käbir bulagoýlaryň günäkärligi barady. Hanyň aýdan beýannamasyny duýgudaşlyk günü kabul etdi. Inni bir gany töwüşlerden Hudaý hakladyn diýip general belläp geçdi. Soňra bolsa beýik imperator Kizik Kokant hanlygy bilen uruş etmek hakyny pikiremeden okdyp sözüniň üstüne getirdi. Baytamul hany ataryk arada bilen rehimdarlyk edip, onuň tagytyny içerken daşarky düşmanlardan goramak hemişe taýýardygyny aýdýar. Egerde bardy gelli Kokandyň başyna bir bela ýyňse, külli Russiýanyň hökümdary onu öz başyna ýynen bela diýip hatap eder. Kokantany şeýler aýatyň saýatyny öz tagytyna rahat oturup biler. Ýöne egerde han ýa-da onuň begleriniň biri bu goýlaryň ýoluna gitmek isteseler, egerde biýdügün sürükleriň bolmagy üçin zerre ýarjak sebäp töreýse, külli Russiýanyň hökümdary o zatlary geçirimli edip bilmeli. Gubernator şu arada hany dostursa duýdurýanyny aýtdy. Soňra han bilen gubernator düýgünnama diýip atlandyrylýan haty işläp düzmekli geçdiler. Şu düýgünnamanyň şertine laýyklykda Kokandyň ýeri Daşkende şenni Russiýa imperiýasynyň hatyryna geçýärdi. Han onuň begleri ilmi maksatlar bilen Fergana jülgetine barýan ýaragly siýasatçylary ýekide piýasgerçilik bermeli derler. Rus täzirleri hanyň islenýän şäherini açyk töwde etme hukuky aldylar. Ýene-de bir zat, olam taraplaryň ikidem haýdym bolsa, ýene-de bir döwlet bilen diňe bir-birlerini habardar edip, özara alaçyk gadananlaryndan soňra gatnaşyk açmalydyrlar, ýa-da gepleşikleri başlamalydyrlar. General gubernator Hudaýar hanyň häkimetine hormat goýýanyny barada onu anyrdy. Hudaýar han ýynjyryp öz köşküne gaýdyp geldi. Döwletiň içerki hem daşarky beýwitrak aradaryň älifi onuň egininden aýrylýar boldy. Nirdenler uzak bir ýerden ýeňilmän üýrýän itiň sesi, soňra orta at toýnaklarynyň güpürdi eşdildi. Öz işine gümrah bolup, oý pikire batyp oturan Madil, oňa ünfem bermedi. Diňe kimdir bir ýeriň sartly çykan sesi başyny galdyrmagy ony mejbur etdi. "Ey sen biýedep, ukudan asyl." Madil tiskinip başyny galdyrdy. Onuň sat maňlaýyna gara atly bir piýada durdy. Madil howlukmaşdyk güle renke bulaşan ellerini üstüne süpürüşdürdi de atyň başyny tutmak üçin, gelene atdan düşmäge kömek etmek üçin onuň ýanyna berdi. "Hoş gördük. Gerinde geçiberin hanyň daýysy." "Geldik. Onda da seni görmäge geldik" diýip mehman ýerşardy. "Gelin döwlet diýipdirler. Atdan düşüň" diýip gorkusynyň aýňaran Madil rahatlanyp güledi. "5 tane ýabyn ýerdi.
Madilin ýüregi ýene-de gürsürt edip başlady. Entek tap bilem ýok. Siz özüňiz bilýäňiz ahyryň. Gelin atyny Madilin üstüne sürdi. Men nämäni bilýärmişim? Günne onasa şöberdady gaýtalap, sen kim arlamak bolýasyň, itiň berdi täni. Madil ýere çekildi. Eger bir zadymyz bolsa, hem bermersmi? Atly Madil'e ýene-de agzyndan gelen gargap başlady. Ýöne ol bu tapar ýere çekilmän, başyny dik tutup durdy. Ol besdir. Agzyndan gelenini gargap, atyň üstüme sürüp durma dedi. Näme üçin maskarlap durdyň? Senin başga da derdimiz gitdel. Sabir edin, garar hasaplaşarys. O näme üçin garar hasaplaşarsyň? Ol hana törenmeli sargyt. 5 tane ýaba getirmeli, dagyny bilemok. Siz bir ýerde laşanýan saňy, hanyň garaşyp durmagy wagty ýok. Düşünikmi? Madilem inni onun garyny okdy. Olar nirden almaly? Men näme olary dogryýynmy? Atlyn gaharlatdan ýa-da tas dilip surupdy. Muňa bir seredingli. Bir ýeň ýoluň samahlaýan zatlaryny bir diňläň. Ýeň ýol diýämi? Goý şeýle bolsun. Hanyň da aýtynam, ýeň ýolugum Allah Taala ýaradypdyr. Tutuň ony, diýip atlygy ýerdi. Onuň nejis dilini sogurun. Olaryň dawalaryny sessiz diňläp turan 5 ýigit şu wagtda atlaryny işlerdi, Madira topullar. Ýöne ol başardyrýarlarly. Bar güýjüne edip garşylyk görkezýärdi. Üstüne sürünýän jigitlerden elini ýylan syýryk bir görünýärdi. Syýryk şatırdap dögüldi. 5dem Madira ahyr soň ýykdylar. Olar onu ýerli ýerden depip, gamsyla saýgylap el aýagynyň tutup ýürep başladylar. Madilin aýaly uly-uly aglap geldi. Adamsyň üstüne gady. Jigitlerin biri onu şeýle bir itip goýberdiň opahir serrelip gitdi. Ýöne şobady ýerden gallada kömek üçin ýene-de Madilin üstüne gady. Onu itenekledip pydyp goýberýärdiler. O bolsa ýeň bermän ärini öz göwresine gorajak bolup saň edýärdi. Basym onuň egnine köýnegi tüýdüm boldy. Zany ýanyp gahar gadabyna sıdaman jigitlerin üstüne topulýardy. Olar dyrna saklaýardy, ellerinden diýişläp güýjüň etdirini ýumruklaýardy. Owanyň bar sowsula düşdi. Aýarlara ýyrışýardylar. Wädesi ýarlaryň çağıjyklar ýüzlerini ejeleriniň köýnekleriniň eteklerine bukup aglyşýardylar. Madil täýönden diýençe garşylyk görkezdi. Jigitler diňe şondan soňra onuň elini arkasyna toglap dank bildiler. Owada şu mahal keselben Sarbaýdan başga ýekezi erkek göýeklem ýokdy. Ol gyýkylyp galmagaly. Agzyn delen eşitip ýerinden turmagy syňandy, emma bolmady. Syýamkan başardygyndan ärini köşeşdirjek bolýardy. Soňra bolsa ol ýerinden turdy-da ullukan owadan kümüş renkli eýlenen derini alyp, gadap donyny giyen gara atlynyň rehmet bilen soramak üçin daşary sykdy. Hanyň daýysy. Elehim şefaat edip günämizi ötüň. Diýip ol ýüzünden syýrylýan göz ýaşlaryny syýlman gön atlynyň gözüne seredip durdy. Gariplik Jomardam arkaýyna oturtmaýa, diňe biziň garyplygymyz üçin salgydam öýe wagtyna töläp bilmedik. Nenen ýaşaýanymyzy özüňizden görüp dursaňyz, ýogsa biz bar ýok 5 tane ýa üçin şeýdip gedelleşip durarsmy? Onu dinläp turan atly owadan derin syýandaýardy. Madil neresi? Gol boşur oturman işledim. Diňe salgady tölemek üçin gözüne ýasap, syýrgam renkledi. Syýamkan gün nuruny hasam ýaldatmak üçin derin tilkeledi. Ine siziň öňüňizde awşynyň eň soňky eli salan awudur. Handaýysy. Kiçi uly deregine, elbet zat gowy deregine kabul edip, bilen garipçe sowwadymyzy öz eýeriňizden gaşyndan asyň. Şummat adama rehim edin onu, şigitdi alem günah ýok. Diýmek, onna han şeýle şakyr şukurlaryňy satyp salgydyňy töreýän şaňy garaşyp oturmaly. Atly Syýamkana has goly geldi. Ol gamsynyň urgusyna garaşyp dilini diýişläp başyna şak sallady. Atly gamsyny götürün ýarym etdi. Öňünde duran naşar aýarlaryny düşünüp akylyna aýlandy. Syýamkan haýyrlyk gün başyna galdyryny. Onun gözlerine inni gorkurky ýokdy. Olar gadap odylýanýardy. Ol batır ýigit. Siz gamsyňyzy bulamaň. Kim aýar adam meni gamsyýlan ursa, o durmuşda bagtsyz bolýar diýdi. Atlaşa ýürüp Syýamkanyň ýüzüne seretdi. Sen garagyny bir gut kapan awşynyň aýalymy? Hawa men şu. Ey togly,
Men senin zanyny şu batyr aýala bagyş etdim. Eşitdiňmi? 5 şebiýini maňa bir hepden getirirdim. Diýip ol atyny debselenine aç seni urguýanyny işläp durun ýerine aýlandy. Eşitýärmiň? Egerde buýrugy ýerine getirmeseň, o baňa gowuluk garasyny görmez. Madil eşitmeýärdi. Adam peslerinin gulagynyň niridir Allah urdak akar suwuň şagylysy ýalyp eşdilýärdi. O baňa ýakyp külünem asmany howlaryn. Şo sözlerden soň gelen atyna ganyşy bakdy. Derini almagy namaz etdi. Jigitlerim gozaýynlaryň aýdy uladylar. Ayallar Madilin daşyny alady diýdiler. Sagyrylmadyk mehmanlar diňe Madilin gara gülçü suratdy. Güjüň gadap bilen üýrýän tezi gara atla ýakmady. Ol saklandy da guşowyna gasyrly sapansadan ýerini aldy. Sapansanyň tezi çykan badyna güjük süňsap, aýdy bilenem onuň tumşugy gumak ýoly sürdürdi. Abil bey Madilin daşky keşbinden näme hakda berilmäge geleni aňdy. Onu urup durlar. Onu da gamsydyr yumruk bilen itdiýenjen ýalyp durlar. Ýüze şeýle bir çiýip durýary, gözler zordan asyryp doduklar salagymynda ýady. Abil bey ondan kim diýip sorady. Madilim ardyny daşyna çykarman, gysgyzyk jogap berdi. Dambu. Abil bey gözlerini ýumyp ýüzüni sütdi. Dambu. Hanyň daýy dambu. Abil bey şu wada pikirini bir ýere jemläp bilmedi. Onu iki hil duýu gurşa boldy. Sen edin günäň näme? Diýip o gözlerini açyp sorady. Madil jogap bermeň ýerine ýüzüni Abiliň donunyň syýyna goýup horkullap başlady. Abil bey onuň egininden tutup salaja itdi-de donunyň syýlaryny aýaklarynyň aşagyna ýanady. Abil bey mekirlik bilen salaja erini ýerşartdy. Hilegärlik odanyň göreşlerini tutuşupdy. Nopkut taýpasynyň ýagdaýy hemmekşe belli. Bar ýok 5 maşgala bolan nopkutlaryň kimisi awulen, kimisi bolsa öýçün syýrykdyr, gözünüp ýasamak güle gün görýärdiler. Sarbaý awşy. Nopkutlaryň arkada ýanjydy, gorowsuzydy. Olalaryň derdi halyny berip, öz garnaşlaryny bela beterden goramy başarýardy. Emma ol sarbaý bir utelekläpdi. Anhaýynnym lagar düşen o baryň depedinden ýene-de bela ýenni. Hany 5 tane ýawyny salgyp tölemeli. Kim hanyň garşyna çykyp biler? Ýöne bilen egerde adamlar şo ýawlary hiç ýerden tapyp bilmeseler, heýde olary gargyşdyr güýç bilen alyp bilermi? Nopkutlar şol salgydy öz hünärleri bilen gazan jyzyp tölemekçidiler. Olaryň başga çykalgy ýokdy. Salgy tölemeýän owalara şonuň bilen birlikde nopkutlaryň üstüne dambugy beýinhut öýdi berdi. Hawa Abil bey Madilin ardynyň sebäbini sözsüz düşünýärdi. Emma Madil bilen başyna düşen belany kimiň ýanyna aýtmagy geleni bilmeýärdi. Ol özüniň saada ýüregi bilen pikir edişýäli jewriftemden edi çekip, hakykatyň gözlegine halkyň atadynyň, onuň howanlarynyň ýanyna gelendirini öýdýärdi. Abil bey aglap duran Madila sessizlik bilen seride oturýardy. Nopkutyň gany bulaşan, sal köýnügiň içinden onuň sandyr edýän, somuluşyp duran arryk şiginler görünýärdi. O ýerde kim bar bolsa, hani bärik gelsin, diýip Abil bey gygyrdy ölen. Işikde duran jigit şo bada şerik girdi. Ol giren ýerin saklanyny da gol gowşuryp başyna çaýdy. Abil jigit ýanyna çagyryp ýoşadan. Sen bärik hiç kimi goý berme, düşündiňmi? Özüňem işikden daşyrakda dur. Lepbey beýagy. Abil bey Madilin gan tinip gatap giden köýnügini uzak wagtlap paraksız nazaryny dikip oturdy. Emma ol ödüňüne ýenjilen napguty däl. Dambugy gadaply rekimsiz gözüňiz dambugy görýärdi. Halkyň howanlary beýagy. Ol sarbaýyň aýalyny gamsylyň saýgylamak surly. Men itim atyp öldürdi. Guduzlatdyr. Diýip Abil bey özüniň bar gahar gadabyny bir sözle beýan etdi. Soňra bolsa özüniň pes saýety bilen Madil öldürdi. Oglum, Madil. Sen näme etmek söýýärsiň? Men näme edip bilerim beýagy? Kimin güýji az bolsa, onuň ýekezi umydy bar, olam o dünýäde gazaplaşmakdyr. Madil Abil'in 2 ýyl jogabyny düşünip bilmän, onuň soňuna şeýle aýtmadyk pikirini ýüzüniň hereketinden okumagy jar etdi.
Ýöne göre agzyny mäkem ýymy oturan abylyň ýüzünden zady garýarlyldy. Kaktyryp aýdan sözüne Madil'in düşünmedigini aňan bey, ýoşluk gele elini onuň eginine goýdy. Madil oturmadyk rehimdarga tisilip gitdi. Men näme deýin beýagy? Ýagşylyk etmeli. Yamanlyk edenen orta aralmaly Madil. Şu zamanyna göwünne degilen güýçli adam. Yamanlyk eden o dünýäde Allahyň gargyşyna galar diýip umyd edýär. Ýöne göre gynansagyň o dünýäde näme boljagyny hiç kim bilmeýär. Iň gowy güýjüň etse şu dünýäde aryn almaly. Beýagy, biziň arkadaşymyz diýip Madil sakawlady. Allah ýalkasyn beýagy, armat berseňizler. Täze ömür mütýänse, gapyňyzy gul bolup hyzmatyňyzy deýin. Eden ýagşylygyňyzy ýürünsem unutmaryn, maňa rehim etseňiz Allah sizi ýalkar. Özüň aralarsyň. Madil ank bolup Abil beýe tinkedinlikdi. Emma onuň ýüzi sarsmanda şaglyp durdy. Oğlum Madil, ýalňyşmaýan bolsam men awşaňda tüpeň baryny görüpdim öýdän. Hawa, diýip Madil jogap berdi. Ýöne Sarybay tüpeň ulanman bir gütüli aw etmän halaýady. Täze tüpeň, belki beý tüpeň sowgatlaryny alasy gelýändir, onuň aňsat ýok. Ilgardy getirýärin. Sen tüpeň atyp bilýärmi? Ýok. Oň maňa näme gerek we? Tüpeň bary düýpden ýadymdan çykypdyr. Häzir gözüne getirýärin beýagy. Abil bey Madil'in goluna salaja kaktydy, onu oturan ýerine saklady. Durmuş hemme zady öwredi. Öň atyp bilmeseň inne öwrenersiň. Oňa gulak. Tüpeňe ok sürüp, bukuda onuň ýoluny sakla. Madil heni demiş daha düşünmän. Kimiň ýoluny diýip sorady. Kimiň ýoluny saklamalygyny sen menden oňat bilmeli diýip Abil bey Madil'in göreşlerine ýyty nazaryny dikdi. Samso, korkma sen. Düwetdiňi gedip sandrap durma. Men sana rehimim ýynyň soň maslahat berýär. Men sen tüýüs ýerke adammy kaň diýädim. Tüpeň oksurdy, oň ýoluny sakla. Düşündiňmi? Madil ahir soň düşündi. Onuň alzylaryň ýüzi burşak derledi. Sen mäşany gysanmadyňa baý tüýürlüp gider. Ýigitler näme düşünýän sen ally oralardan çykarsaň, ýygyňam tapmazlar. Düşündiňmi? Galanny men ötýärme ber. Eger tupan turaýsa, sen başyňdan ýekece gylam gaçmaz. Ýöne lakkylaýmagyn, aýalyň aýdaýmagyn. Ýekece adamyň ýanyna diliň ýaraýmagyn düşündiňmi? Madil bilgeçliğin sinap görmek üçin aýdýan bolaýmasyn diýip Abil beýe sessizlik anlat etdi. Abil onuň edil pikirini okanyal tasdiklap başyny tutdy. Madil'in gürüğünü ağralma oğdu şeyle ortaştı ölün. Ol küp ýaly şişen aşağı doğduğunu dişlese de, onun ağırtını bircik de duymadı. Göz yaşları kepep, dem almaz kıyınırlar. Onun için başım aygırmarım. Beýüne adam ýene ýenzeni bilemeýin zelman. O gududa sönmeliğin kedekinin ayağını el götürüp, ne hak yere onun itini mat öldürüpdür. Özün pikirlenip gör. Ol şoy etmesi üçün ölüme sede var olmalı elmeysem, deyip Abil onu hasam özüktürdü. Edil men aýdyşym ýaly etdi. Madil, eger sen gayratyň bar bolsa, şu dünýäde arıň algyn. Madil pes saýlyk bilen, men düşündim, gayratym amma, diýdi ýerine turmak boldy. Emma Abil elini ýene de eginine goýup ýerine oturtdy. Soňra bolsa Edil Madil'in pikirini bilmek bolýan ýaly gaşlaryny tutup dikkat bilen ýüzüne setdi. Sana iň soň gaýtjak zadymmy? Olam bolsa, sen onuň ýoluny hal ekarançylaryň owasynyň goly bir ýerine sakla, düşündiňmi? Madil şu maslagda düşünmedi. Emma Abil bey onu şeýle bir gadaplaryň seretdir ogul koşup gülen başyna atdy. Sene ýerine boldy. Men aýdyşym ýaly boldy, galandagyň pikirini etme. Pikirlenip oň soňuny akla metirjek bolma, ýöne bir namartlyk edäýmegin. Eger dambu seni öldüräýse, men taň arıň alaryn.
Egerde men onu öldürmeg maslahat berýän bolsam, onda senden aralacak adam bolmaz. Şonu ýatdan çykarma. Indi bolsa ýola düş. Hoş galyň diýip Madil başyny egdi, öýden çykyp gitdi. Abil bey edil galmyklaryň daşdan şapalan Hudaý ýaly uzak wagtlap sessiz ýere bak oturdy. Madil neresi özüniň asla bütün Nopkut obasynyň adamlarynyň başyna düşen bela duýguduşlyk eden üçin beýden münkerem hoşal bolup gitdi. Elbetde. Ol beýiň bet niýetini asla aňmandy. Hudaý ýolundan soň Abil bey orada baryp geldi. Ýany bilen dambugum alyp geldi. Ol hanyň babasy towtunalaryň ganyny sörgarnaşydy. Han dambugu daýjan diýip güler ýüzle garşylady. Onu oğulların salgıçtı edip belledi. Dambu özünü honun ver tutyadı. Seheldada ırsarap Abil bey silemeýärdi. Bardy gella Abil bey onu bir zat diýse, o soňuny sen dinlemen, ýeňserin tüňgürdip ötägi diýdi. Baştonluğa dalaş edýärdi. Halk dambugu ýigrenni. Şu ýigreniniň bir çetiniň orada da ziyan ýetirme ahmarly. Abil beyde şu mesele barada ordanyň gizlin permany bardy. Orada beyi gorama üçin, onun äri hareketini aklamak üçin öňünden aladyrantdy. Hiç şeýle mazmunyny gizlin perman dambuda da bardy. Kim öňürse şo ýeňmelli. Abil bey onu unutmaýardy. Halk närazy idi. Dambu hakdaky myşmyşlary, onun üstüne edilýän ardyşkaýatlary, gargyşlary Abil bey 5 barmak ýaly bilýärdi. Madilem edil gerek burdatyrna taşypdy. Her biri ýeşik gıyıklıksı kalmagalsa soňuna şerini ýerine getiren ýaşy. Madili tüz aýny wagtyna Hudaý ýetiripdi. Abil bey ýynjylyp uludan demin aldy. Elini sarp goýberdi. Kim mala taýdy? Garagaş aýym şerik girdi. Ol ýanky pahir nirden geldi? Üst başy garagan onu hemşin giripdir diýip soruldy. Abil bey gözlerini tutuşan gahar gadap o oduny aýalyna gizlemek üçin gabaklaryny galdyrman. Mulaýmylyk göýi ýokşadan gürledi. Şodan bu zarataýyň ýeşidir de. Nopkut pahirler salgydyň asabyna 5 tane at geçirmelidiler. Gaduluk gizagalynlar üçin olam şey dipdir. Datka, siz urunu haýdy Amerikanyny diýip garagaş aýym owadan gözlerini oýnatdy. Siň raýatyňyzdaky benden ýensme onu neňsi milt edip bildike. Abil bey ýylgyrdy. Ol hanyň daýysy diýdi. Siz bolsaňyz halkyň arkadaýanyjy, oň başdony halk sizinki. Abil bey gözlerini mäkämim ahmurly başyny ýekadi. Weleli ýok. Olur ýaly adama Allahyň özü jezasyny berer. Hudaý olur ýalyny ýalkamaz. Baýdyçy. Han sen jigitlere 5 tane ata alyňda Nopkut pahirlerin salgydynyň hasabyna geçiriň diýip aýtdy. Özüne boluň üstüne bir adam ýeber goý, o menden salam aýdyp, salgydyň tölenen nolem habar berdim. Oy pahirler begensinler. Bu ýadatka, soňa bir şey diýesin. Hanony şol işin gurnaşyk. Gul kişi taýsana zypalap, boynuny kakıp, köşeşdirip durşuna. Hey sen bezasyk diýdi. Hennäme ödeýän öldürüp ýerden sürmek solýamyň diýdi. Garyn dokşa dor taýjaga rahatlaryny da gulaklaryny keýirdip ýola tarap etdi. Birden ýoluň gyrasynda köp salamlyklaryň arasynda kimdir biriniň kellesi göründi. Gulkşy Allahyň şeýdi boldy. O ýerde kim bar? Bimen Guleke. Madil, asal sen nesene? Hani gel görüşeli. Madil köp salamlaryň arasyndan ýolaşdy. Gulkşy bilen elleşip görüşende ýüzüni sowdy. Ol gul kişi ölüň sorugyny sorar edip gorkýardy. Ýöne ol gul kişiniň o zatlary elemesen okdy. Onuň bugün bagty şutdy. Ol uzak bir ýerden argynlygyny, açdygsyzlygyny sızman diýsen keýip köp bolup gelýärdi. Onuň kim bolsa bir bilen öz şatlygyny paýlaşyp gelýärdi. Ol kişi ýoluň gyrasynda oturup kebeteýini ýeňsene düşürdi de maňlaryny diýerin syýryp. Men şu uğraşyma diňe şu gün bozbu dagyndan geçdim. Hudaýa şükür atmam ýadamady diýdi. Ol kişini dinlese de, duýdandy sataşan, gerekmejek gürrüňdeşlikden nereň edip diýin bagyň pikirine gark bolan Madil, onuň sözleriniň manysyny düşünmeýärdi. Ol kişi welin onu duýmaýardy. Ol begenjine gözlerini güldürip atyny taryplýärdi.
Hudaý berse o yarama dat bolmaly. Madil. Onuň durkun ursyny apgörsene. Ya şeytanlaryň daýagat dolar. Dogry däl Madil. Ediljek ýanyp duran oduň barda. Şeýle däl Madil. Madil gulkyşy bilen gözleri taşanna, onuň aýdanlaryny tasdiklap başyny etdi. Onu hiç şu mahal eýerlesem boljak. Ýöne göli men onu bilmekçi däl. Entek eýer oňa agyrak bolaýarym kadip gorkýan idi. Gulkyşy oslawdy ýere pınkyryp goýberdi. 5 ýaşyna seni teredip bilsem, soňram görüberýärse. Madil onuň şu aýdanlaryna da başyny etdi. Gulkyşy ýerinden turup taýsana we mähürle sypyrady. Tiz tohmat. Hudaý ýol berse, dora tammar menip göreldi de. Ol ýüden istip agas ýuwdan ýaglyp duran Madil öýkeli öldürler etdi. Madil, sen näme ýüzüň salyp görnýär? Asla sen bu ýerde näme işleýän? Nire barýan? Madil azyrdy. Başyny galdyrdy da gözlerini süzüp ýady halla gulkyşa etdi. Aýyny keýpinele. Guleke, gelýäkem diň zalaýynyp oturdum göli, amazana aýtdyryn. Gulkyşy Madilin reň kösük argyň ýüzüň syýndanyny oňa rehminni. Urlanyndan soň henidem ýöňe gelip bilen oý diýenlik. O sala zapşyrdy da ýene şo ýöň kiňne başlady. Şu arryk ýabyny on mäşillap bildim. Haýwanam bolsa o janawar edil adam ýalakyldy. Ýereketine düşünýärdi. Zaman kula aş berilende o janawaryň işini göräýdim. Şeýle. Anaýyndan baty maňa Hudaý berdi. Öňküden men ot bolmagy elbetde. Tez çöpüne düşdi. Men onuň dizi ýolunda syýnap gördüm. Gaçaň ot ýürüýär, gaçaň ot. Ýöne göli zaýa şurun soň. Ýagynlygyny çöküräýerim kämlip gorkýan. Şoň senim köprüns ony ýydyp özüm piýada ýürýän. Taýlyk gorda en tekler minmäge ýetişýärdi. Madil agyr pikirlerden zordan ýürüdip, "Guleke, satyn aldyňmy?" diýip sorady. "Satyn aldyňmy diýäňmi?" "Derimi soýup berýärmisim zatyn real menne körköpük ýok agyry." "Ýok gardaş, satyn alamak. Şofor ýaby alşdym. Sen bolan işi gördüňle. Men o janawary allaryny sürüp askyny gaçyrdym. Haly islagar düşdi. Nämeçegim bile bilmän kellämi tutýurdum. Gün öýleden agandan soň men şo oturan ýerime nätaniş bir adamlar geldi. Olar bir sürü sagar sürüp barýardylar. Daşym işdiler. Dogry men şeýle alzyrapdyryn görün. Jany sıkyp barýan atjana görün, ýetini halal bolar ýaly, ulu onu kesmegim ýadymdan çykarypdyr. Şo gelen adamlar meni batyň eti haramdyr diýdiler. Ola gidivermekçi boldular. Şo mahalam olaryň biri beýleklerine ýülenip, "Hormatly adamlar, hançyň adam kärçiligiňiz? Eger biz ýol üstünde ýürüp ýatan bir ýerini görün bolsak, onu jaýlap musulmançylyk ederdik. Bir ýerde bolsa dir adam otyr. Bir de onu şeýle ýagdaýa taşlap gitmekçi bolýar. Şeýtsek, heýde bir de Allah ýalkarma" diýdi. Beýlekler oňa gulagat saklanýar. Madiljan. Adam pahirin başyna agyr iş düşenne. Kämahallar ýepbeklediklerse oň jany gatýar. Emma kimdir biri ýaşly aýdaýdy bolun gözlerini ýaşaýlýar. Sen özüň onu bilýän. Menim şu adamyň aýdanlaryny eşitip aglaý berdim. O bolsa, "Hormatly adamlar, biziň halkymyzyň bary malgary bilen günlerini görýärler. Atymyzy öldürmäge dözmän ýaşazyk taýsana soýup, oň etini ýen mahalymyza mazel. Ýeri bu atyň beýleklerden nämesi erbetmesin, niýet harammyşyn? Siz ne beýlemeň başyma takwatyran bolýasyňyz ýa-da siziň ata-babalaryňyz Mekke ziýarata gidip gelip hacı bolaýyna derlerler de" diýdi. Ol beýlek adamlaryň daşyny ýyrdy. Öz ýeli bilen men ýabymyň damagyny saldy. Onuň eti gany ýerinedi. Men onu şu agyr gışdan çykandan soň arpa berip ýekledim, kän minmedim. Olar ýabyny soýan soňlar gül ýal edip etinem pudurladylar. Men aýany olary ankaryp perde oturup Oy ýediýoryň üstünde haram ölenden adamlar ýetiniň bir peýdasy ýetsin diýip pikirlenýärdim. Onuň ýerine zat almak men aňymda, oýumda da ýokdy. Hoşlaşyk golamyzda ol adam maňa "Alsakla, kimligiň bilen meň işim ýok. Ýöne seniň menlik işiň bolar. Güýz düşenne boz buğdagynyň günorta gelişlerinden şu tebeteýiň eýeri akbaý gözler tapardyň. Ele men sana bar aýtsak lazım şo diýdi. O men elime tebeteyi tutturdu da ýolda gidiverdi. Bu näme alamatka? Görüňe kelleýän gulkyşy, "O mahal üýenim bilemokdym" diýip bat gürledi. Ol adam näme gürledýäki? Hiç düşünüp bilmedim. Bu sorly tebeteyi näme alamatka? Şo zatlar pikir edimdi, ennamym jimşülle berýärdi. Siz tebeteyi nätdiňiz? Han dursana.
Men yeni gurrun oturma gahırın. Yakın günlerdeki eyvanim goşgolumlarını döküştürüp yorka, şu DBT yerini iliptir. Yer bir nereden nişan latka deyip gengirgenittir. Soňam onu ýuwup oğluna giydirmekçi bolýar. Men görünmädim tanadym. Men onu düýpden ýadymdan çykartdym. Dogrusu onu öýe getirem soň nire taşlanymy bilemokdym. Hawa, ondan men tebete ýaldym-da. Nir desem bozbuğ dağı deyip ýola düşdüm. Nirege diýänim aýaryma da aýtmadym. Asla men oňa näme aýdyn? Atamyň algysyny dilemäge demokdym ahyryn. Ýöne göli ak bayatly şo oňat, adalatly adam ýeni hemme kişi tanaýar eken. Ol kişi demin nürsep gurrun dowam etdi. O men oňat garşylady. Şewiş toýup ýerde hormat etdi. Utanjyma ýer ýarly men girmedim. Bollum men maşyma ölen ýabyň ýerine zadanma gelen kişi. Utanjyma gazaryp gideýem diýip oturkan, ol tebete bitenmi diýip sorady. Men onu çykaryp berdim. Ertesi günü Akbay, senin atyň eti 4 sevişi. Ya da bir taýşana gidegi. İkilenji ýaşyna giden taýşana gal, goýul sen derdiňe ýaradym. Garip benne diýdi. Men durun ýerimde doňup galdym. O bolsa maňa başyň gallar. Biziň barym bu adam, biri-birimizde garaşy etmeliler. Biz biri-birimizde garaşy edýänimiz üçin şu dünýäde ýaşap ýörüz. Adamda şu häsiýeti bilenem haýwanyň tapawutlanýar. Men başardygymdan adam borjyny berja etmäge çalışýar. Şey diýdi, o men elime atyňzylygyny berdi. Dogrudanam şu dünýä şolar ýaly adalatly, ýagşy niýetli adamlaryň bar bolan üçin öz ýerinde dur. Model ýene-de ýagşydan ýamanan hiç tat diýmedi. Ol dambu hakyny pikirlenni. Dambuň şo oba gelen günden nälet tiňse bolmaýarmy? Onuň ýüregi gıýym boldy. Ýöne şu dünýäniň bar zadyndan 50 ýylar bolan model paryksyz nazar bilen uzaklara seretip durşuna barmagynam gymyldatmady. Ol kişi ýene-de modeliň ýöne seretdi. Ýüregi bilen berýän gurruny oň pitwa etmeýänni, geňirgenni hem kynandy. Başga bir mahal bolanyny ol modeliň şu bolup duruşy üçin oňa käýärdi. Jortatyp owurraňy gitdi, öz ýoluna dowam etdirdi. Ýöne bu wagt başyna düşen bir beterden ýaňa bir gysym bolan nokut pakyra rehminip. Sen bir gysym bolupsyň, bagtgara adam edem, heýde şey daýmak bolarmy? Eler ýok. Allah Taala barda görüp duranlar diýdi. Modeliň ýüregi gürs urup, gükreğini ýarajak bolýardy. O şeýlemkä. Hudaýa Allah görüp durmaka. Eýlemde bolsa, model öldürmüşünden nära dälmi näme? Bugün degren adam ýeni goramak üçin Abil beýe aralmak pikirine Allah Taala saly berdimkä. Ehlat Allah Taala'nın ýerki bilen bolýar. Onu çöp başy gymylamaýa. Model uludan demin aldy. Uleke. Şu dünýä diňe baýlar üçin, dogry adamlar üçin ýaradypdyr. O garip koralar üçin bolsa, aýagyna gatap galan hamsar gyary gatyp gowurup barýar. Aýdýaryň dogruly model zan. Onuň şeýledige dogry görün. Ýöne dogry da Allahyň güýji ýetýär ahyryn. Dogry da Allahyň güýji ýetýär. Demek onu dambuga da erketýärdi. Şondan baý şondan dogry adam ýok. Belki Allah Taala nopkut bir şäherleriň narsyny eşdenir. Modeliň ýüzü 3 ýylyn agef ýaly boldy. Huşundan gidip ýer ýazajak ýarutdy. Ol kişi iş gaýdan basym öläýme berseýdir diýip pikirlendi. Model wagt tapyp bir de gelip gitdi. Ol kişi edip duran pikirini taşna çykardy. Hada olyk diýeni bererdim. Eger et tapmasaň külçetey biçerdip, şondan iýde bir kun ýetip diýinsiň al. Külçetey etli belke diýmek. Sen halis askandan gaşypsyň. İçiga galan. Başymy dikke başardygymyzdan bir-birimizden arkylaş etmeliler diýer. Sarwaýyň eden ýagşylyklaryny ýadymdan çykaran äller. Onuň haly ýagdaýyny. Iş gaýdanyň edeni uğruna bolmapdy. An haýyny fakir gözler daňylygy algyrlaşyny ýary öýünde gymylamagy turundur. Model başynatdy. Ol kişi bolsa ketgitli. Hani ýör gideli. Sen üçin dänen köprägam tapar. Hani ýör gideli diýdi. Uleki. Ýagşylygyň üçin taňyr kazanyp model uldan demin aldy. Ana okma. Yok man tapar. Dogry bir nazaryň ýanyna barar.
O hiç kimden gorkman. Dambudan senin ağrın alıp verir. Gazgın demirlen onun doğru bokurduğuna badardatıp basar. Mazil ikrizinglenip başını yakadı. Ol bir nazarın yanına varaysa, onun Abil Bey bana kulak asman, başkalarının delalatı gözleyemem deyip katı görecekti. Beydip doğudan oklap yürümek ne mecerkar? Eğer de Abil Bey onun ardını dinlemedik kolanmorda onunla başka mesele. Yok. Allah'ın kuvat verdin ol madil dinledi 5 tane yaviren verdi. Onu yüzün bilip, kul kişi adı olup öykülü gürlüydü. Belki onu talhan alarsın. Tanrılı kadın, alayarın. Yönü üyü gidip onu yükler yağlı uluzuk getireyin. Guleke, vah hey. Deyip madil hız çok edip doğrudan yerinden aldı. Onu yumam oluyor. Sana yükler yağlı ulugum tapardık görün. Yönü üyüdüğüne hayhı goğulda şön et. Hoş onunla. Hoş. Kul kişi Tayşanaga bir zatlar değiştirip ödü yoluna etti. Yönü öğrenin madil hakkında fikirleni yedi. Onun nokkutların hemmesinin hem yağdayırızda yaramaz. Tanrı verdi bilen maslahatlaşıp görmeli. Koy nokkutlar onların ovasına gösüp barsınlar. Onun ne mesele bitmişin? Ekmeğini dikmeğini uğranırlar. Kara karın radok olurdu. Yığınlarım olur koğrar. Dambuğun orta bokurduğuna kalgın demiri badardatıp basar. Sonki pikir ulkşa hoş yaradı. Ol pehalwan yal döşlerini gaýşardyp öýe ýylgyrdy. Wah, dambu entek özünden ýokda duşan okda. Ýosam onuň gözüne ot ýakçagam gitdel. Ulkşy gaňyrlyp ýydyna garady. Madil şo ýerine durdy. Ulkşynyň gözüne tarap serýänini görüp ol ýolun bir näçe adam sowurludy, aşağı gelip yerden hasa meňdeş bir zat aldy. Ul kişi Madil'in haline gıynanıp, hayır, söyleyen hatasını yadından çıkarttır. Görüyen gülü, hasası yürümek ona ağır düşüşer ödeyenlik, ödeyenlik etti. Madil orada şo ikarada görür gözden gizlenmeye yetişti de, ul kişi onun iyisinden ihtisalını seyredip durdu. Gözetimdäki bulutlar guzoguna gark bolup uğran güneşiň ýaşyp barýan şöwrelerinden ýaňa gyzyl sow bolup durdy. Aýdada ýagynlygyny güne tarap tuturdy da dyýdyny eňegine direp epes suwatlap degirmen daşlarynyň endigan tezine diň saldy. Karadyň astyndan köpürjükläp çykýan suw dikanlady. Suw bolsa damzararyň tüsüredip şol bir bagyny ýazdyrmanak ýady. Aýdadaryň ýüzüne hoştap hem sergin dem urup geçýärdi. Gelin suwun owusyny hemde degirmeniň sadyna meýmirap biýgam otyrdy. Eşim suwun ýakagyna baryp, bu ýaly akara ýerlerdi. Suwdan pöwürledip ýüzüne serpdi. Ol, "Näme kuýap atdyň?" diýip ýeňsenden soranyny jogap bolmansoň, onuň üstüne sowuk suwdan serpip goýberdi. Gelin, "Why?" diýip teskinledi. "Köýnegimizdiňle. Meni giýje tünnüdi, haýdy kuýuň erkine goýmaýanyny bilýän näersiň o?" diýip zakkıllap güldü. Eşeğimin güdü, bir vada bol yaz boljak bolsady. Ol ýeňesi bilen öz arasynda bir damışlygyň ahyrym bozulanlygyna diýen begenip. Sen gülen wagtyň gaty gowy bolýar. Ülküň güdüňe gerişip durýan dedi. Seningmi? Aýlada birden ullan demin aldy. Hani maňa käteler, sen gülküň tüm waranky giýýän reşdiýerler. Ýalana ýitdirler. Samdyklan gürrüňi diýip eşim ýerinden keldi. Ýaşyp barýan günüň yüzüne zuwana umyt bilen garady. Şo wagtda ýene gaşyny sıtdy. Ýüregin degirmeni göreli. Daşlaryň şakyrdaşyny eşitýämiň, däňeti egitilen morly. Eşim sesli aýdadanyň öňüne düşüp degirmeniň gapsyna bardy. Girip däňeni köpeltdi de geliniň yüzüne bakdy. Ýerrak öýleýämiňmi? Aýdada dökülip duran uwuna ýelini tutdy. Şeýle ýaly. Onu razı edemesege kayna tam gargınar. Däneleri ýönüji kiwelip getiräýsiňizle, mundan bir un olarmy diýer. Şeýle etsek näde boljakmy? He, şu boljak. Degirmeniň däneleri köpelen soň, endiň daşlarym haf agyralyny ýaryp götürdi ýa-da. Kese mümkinden endiň ansyk ýa-da. Un hem zuwak depe bolup barka beýilip barýady. Aýlada şo depeýäniň beýilişini syňlaýady.
Gapynyň agdyna duran eşiğimiň ýüzüne ýaşyp barýan günüň şöýlesi düşýärdi. Zahan tizara garankyrap, degirmeniň isi tümlüge gaplanan soň, eşiğim inni aýdadanyň garagyny saýgaryny okdy. Birdenem onuň erbet ýüregi basdy. Ol degirmen daşlarynyň sesini sykkan tarafa bakyp, "Ýeňe gel, ot ýakynalla" diýdi. Aýdada garankyň isinden wempillap skanamen dedi. "Näme diýdiň bala?" "Ot ýakynalla" diýen. "Ýakyndan ýakynaly." Beren tut bir zugara göwre bolup sereňläp durdy. Tuğduň astyna ot ýakan soň, onuň başyndaky adamlaryň köle-köle gaýmalaşyp şo ýagty aýmansa düşýärdi. Düssäniň şorumtyk ýygy töwri berýärdi. Işe ýakynlap duran aýdadanyň gözi häzir şo ýanlady. Anaga şo ýagty aýmansa da eşim görünýär. Ýerden uzaryp gidýän kölega hem onuň hereketlerini aýtyldy. Ýene-de ol egilip, uly otdan bir kesegini aldy da bärdin algap gaýtdy. Eşim salrak hatlap ýerine "Şeplemem ýeňe." "Ýokmy?" diýip eline kesegini aýdada uzatdy. "Me Allah sen gir." Aýdada onuň diýişi ýaradip, şo wagda degirmeniň içine girenim bolsa, birdenke nämedir bir zatdan hopup daşar çykdy. Eşim onyan sabır uzak şeplem alyp geldi. "Näme girmen ursun ýeňe?" Aýdada "Gorkýan" diýip güldü. "Gorkar ýa näme bar? Ýörhany?" Degirmenim sarsýady, ýerem. Üstüne suwum gulap edýärdi. Pes saýjyyan ýan oduň ýagtysyny zordan haral görünýärdi. Aýdada şo ody üstüräýmejek bolup, şeplemeden oduň üstüne atýardy. Eşim nämedir bir zadyň küýüne batan ýary başyny sallap otyrdy. Ýöne aýdady, onuň göz astynyň öýüne syny diýenden syýardy. Onuň bir zat hakda aýtsak bolup, dil ýarylmayan oturunyny aňýardy. Birdenem aýdadanyň ýüregi gürtüllärdi. Kejebesi saçdy mene etdimi? Eşimiň öýüne däli öýüniň eşime syny edip oturunyny aňşyryp, has betirýärdi. "Sen ýeňe birden üşäýmegin. Güýden bir düşdi. Çigrejigem bar. Al ýeriň atyna şunyp eşim kamzolunu sıkarıp geline yapdy. "Gerek ýokly, gerek dälip aýdada garşylyk görkezdi. Öýüň şeň okmy nämeseň?" Ýöne kamzolu görün gelin ýerinden aýyrmady. Onuň gatyndan erkek synasynyň azymtyk deriniň ýyly kökäp durdy. Şol ýat bolup giden ýys aýdadanyň burnuny haplap urundy. Ol öz naçarlyk ýalňyzlygynyň awusyny has aýdyn hem ýitdi. Eşim onuň golýarany tüýüşdi görün gelin tezlenip bir ýaňa çekildi. "Maňa beýle gol ýokturmy bala" diýip haýyş etdi de ol uýat bilen zynhar ýylgyrdy. Eşim göwnüne dadalmady. Aýdadanyň sözlerini ol bir pynhan şatlygyň alamaty bar diýip düşündi. Oýunny uzaran bolup onuň birini gujaklady. "Görseler görbersinler. Sen men ýeňem ahyr" diýdi. Aýdada onu öýünden itermedi. O gaýtam, "Pergi ýokly" diýip sırdardy. Olar birden lalzym bolşup bir beýleksiniň ýürегiniň gürtüllüsine gulak goýdy. Ot bolsa, sönnim üstünde. Birdenke aýdadanyň göwnüne gapynyň agdyna kimdir bir duran ýary göründi. Ol tysrap ýerini aldy da daşykdy. Eşimim oň ýygy bilen okturuldy. Hiç kim ýok. Aýdynlyk. Eşim birehi kim gelsin diýdi. Aýdada jogap gaýtarmady. Ol kenara baryp, saryp uran güýz oturuň üstüne oturdy. Eşim onuň gol ejüňini arkan düşdü. Eretli salym aýdyň tegelekliň duran aýa bakyp ýatdy. Soňam "Sen ertek aýdyp bilýärmiň ýeňe" diýdi. "Näme?" diýip aýdada gark gurun gardaşyk pikirlerinden uýanyp döndü. "Bir zatçyk aýdyp bersene." "Näme aýdyn?" "Gün üstlen zadyn, ýoksam şodum otyrdyň. Men aýdar zadym ýok. Sen erkek kişi özüň aýdyber." "Menmi?" diýip eşim pikire batdy. "Bä, näme aýtsam ka?" Asmandak aý ýeňiljek bulutlaryň parasynyň arasyndan pes saýjyp barýardy. Eşim her gedek aý gözüni tenne, olany haýsy bulduň aňarasyndan çykka diýip ýatyrym bolsa. Ýüregi gusty bilen iltimasy gaplanypdy. Aýdada bolsa ýüzüni eliniň aýasy bilen ýapyp, eşimiňni öýhyal iltimasyndan el çekerini isleýärdi.
özünün ýanyna parksy görünüp, özüni ondan alyp tutmak isleýärdi. Olar şeýdip kendimişip oturdular. Olaryň töwerek taşlarymdan ýady. Diňe haral arman aýlanyp, ýüz aradan suwun süllim maýşal pallady bu aýdulgy bolan kurlaýardy. Owa mazaly sigrep, otun üstüne sigdipdi. Şiýerde munşa kän ýatmasaň bolmaýarmy bala? Hep aýladymışlyk boldy. Kamzoluň alla, bir salym şu ýerde otur, men digir ben görüp geleyim. Ýok ýeňe, sen gitme, men işäm ok. Aýlady. Asly sen içinden turýanlar diýip gülledi. Kamzoluň syýyny bilen onuň döşüni ýapdy. Eşim ýerinden gozgunup, elini öterenni. Onuň ýeri aýdadanyň bilen duşuşdy. Gelin elini ýigidin bir gysyran penjerinden çekip aljak bolmady. Onu ýançaly ýigit gelini bagyryna bassy. Ot ýaly demini onuň ýüzüne şawyryp, keşnelikden ýaňa ýanyp duran dodoklaryny onuň lebine goýdy. Aýdady. Erkinligine çykan duýgusyny dözgedi bilmän humar bolup dünýäni duýmady. Öýdi ýeşimi uzaklady, oň boýunyny öpdi. Şopurdatdy. Essene gelip onu şeýle bir utanç gaýa, şeýle ýökünç gaplap alýaryň, o ýigidin döşünden bat iterip onuň guzagyndan boşaldy. Ýigit ýene aýdadan üstüne atyldy. "Çekil." Eşim aljadan gylgyşdy. Aýdada oturup aglaýardy. Onuň köşeşdirjegini bilmedi. Oň ýanyndan turup gitjegini. Aýdada öýüne gelip ýerinden turdy. Ýere gaçan ýaglygyny alyp, onuň soğugy bilen gözüniň nemini tüpürdi. Soňam "Oňly tehlikeniň" diýip ýylgyrdy. Eşim dymdy. Jogap ýerine ýylgyrjak bolgurin ýerini öwürüp gitdi. Sen adam haýwan sanýan bolmagy semeriň diýip aýrady sözüniň üstüne ýetirdi. Eşim utançdan ýaňa lap gylýardy. Degirmen urda şol paýşallap aýlanyp durdy. Ay bolsa burada ýerine suwun güdünnek enrep ýatan altyn ýodazyp dym diýip boldy. "Habaryňyz barmy? Dambu atypmyşlar. Kim atypdyr?" "Atanyň kimdigi belli däl. Dambuň enti tel temir onu ele salyp sala jaýyn edip Abil beýiň gapysyna getirip atanmyş." Hanyň da aýdyna kas edeniň kimdigini adamdan diýsen bilet gelýärdi. Ýagdaý buranyň hemmeti Abil beýiň obatyna gitdi. Bir bolsa gaýdy gaýmaraşykdy. Atyny daňary boşgalyk ýokdy. Täze gelýän atlylaryň hem ýyry örenokdy. Edil öýüň gapsyny burada kimdir bir ýerini elinden ayagyndan dartyp 4 sany gazyň arasyna daňyp goýupdyrlar. Özüniň syp ýaraňy jytdylar. Onuň sakkalyna boýuran gan gatapdyr. Ol käte ganly gakylygyny tüýkürjek goluny dodugyny mümkinli diýdi, salaja iňleýär. Birdenem ol ýüpler ýol boşajak golýany ýaly zan azygyna urundy. Ýöne onuň elim, ayagam atyň guýrugundan öýden urgundan bir saralpdy. Ol urunny da ýene köşeşdi. Onuň galgyn demine köýün doduklarynyň arasyndan doğrudan bir seda çykdy. Su. Oňa su beren bolmady. Görmäge gelen adamlar onuň golyna baryp ýene ýere çekilýärdiler. Saralga adamyň gögünde bolmasa bir merek oňa ha asmandan alyplardan garap turan ýaly adamlar ýoş sömürdeşýärdiler. "Oh, bu gul kişi beýnelerin kartnaşyla. Etdileri. Onuň tambuda näme ary bardyka?" Gul kişi uly ýoluň golynyňky baýryň etegine düşläp taýyny otogy berdi. Birdenem ýol tarapdan gelýän tüpeň sesini adamlaryň gıýkylygyny eşitdi. Soňam iki ýany ýürüýün salyp geçýän alzyraňy atlylara göz düşdi. Ul kişi atyny alyp ýatýas üçin gamışlygy gidenmäge sandy. "Dor" diýip şowat bir näýatan satly, onuň ýynyna ýetdi. "Nire gaçyp barýaň?" diýýär. Ul kişi ordan "Akylyň aýryna wer ýet" diýip ýetişdi. Ýöne soň şeýle gopun turdy görün. Onuň özi akylyny aýranyp bilmedi. Ýene iki sahan ýigit oň üstüne daňyp ýere ýykdy. Ýerine aýagyny baglap, ul kişini atyň ýerine daňdy. Abil beýiň gapsyna getirilende ul kişi esine geldi. Abil bey ýalanjykdan haýran galyp, "Sen gul kişi hanyň daýysyna ýel götürdüňmi?" diýdi. Gul kişiniň
Abil Bey göz düşünnen şeyler begenni göli. Hut adıllık şahının özü on karşına gelin yalı oldu. Men senin dambuğumu başıma yapayın mı? Küdümün teyine gitsin. Men on güne ne işim var deyip o gahardan yana titrep kıygırdı. Abil'in yanına duran Tultemir şapırdatta Gulkişi'nin uğuzu kurşununu kamstuyunun sallı. Gulkişem onun üstüne okturuldu. Gamsı kaytıdan bir şulap iğni verin Gulkişi'nin esayirip yeri yadırlı. Ol ayınlarına Abil Bey onu dambu atan sen niyeler? Bunu gözü bilen gören şayat badiyeler. Hudaylığın söylewin Gulkişi'lik püllerini. Enne Gulkişi Abil Bey'e de yegirin süren gahar gadap bilen bakyadı. Ol men adam öldürür deyip buna niyamen bey deyip soradı. Abil Bey genirgen zekkar etti. Gulkişi oldu. Gadaptan yana titrep gözünü yaşaylattı. Eger men erte şu yerden boşaysam sen atarın. Eyken iştöylerimi ananarmın Abil Bey. Tultemir şobada yeni de kamsını yukarı ötürdü. Yönünü bu gedek Abil sakladı. Beset, saygılama. Sonra pürülü. Şondan soň bey, Begnadaryň ýyzynyň adamy berdi. Onun bäriminni yarım geçipdi. Begnadardan habary ýokdy. Gulkişiniň yaralarynyň adasy ähli süňüne ýaýrap, ennam jany gatap galyny garagandy. Ol huşuny gidip ýatyrdy. Abil beýiň öýü aly gurdy. Tultemir Begnadaryň şu wagtda senini gelmeýänine gahar edip ýarlaýjak bolýardy. Ol ýaşullaryň her köşesine bakman, öňkisinden beter mewzuýady. Bir näme adam dälmi? Barda bolup durda olar daýhan. Olaryň toğum tiýjiniň soňuna sogan ekers. Biziň batyrlanmada kat edenler üçin olaryň gözüne görkezers. Ol oturanyň hali sürüni düşünen boldy. Hatda ýaşullarym on gatrak söz diýmäge şeklini oturdy. Abil Bey ýoşdyk bilen oňa batyr gulak goýdy. Mene şonu atanyň Gulkişiligine ananyň maramak. Tultemiriň hyrry myrry tutdy. Ananyň okmy? Senden masaň men nanýan. Onu Begnadarran bolmaly. Begnadar düşündiňmi? Abil Bey baý diýanlaryň biçem dälene haňdy. Oňa zat jogap bermän ýene ara salym saldy. Soňra pes saý gurlap ýumşaklyk güleşe diýdi. Egerde bir Tultemir bir kedin eden etmişini gözümüz ile görmän. Oňa ýetdi diýip otursak Allahyň alyna günäli bolaýmaly. Boljak iş bolupdyr. Gaýtaryp biljek zadymyz ýok. Gyssanmaçlyk edip oturmak näme gerek? Tagapyl kylaly, sabyrlyk etmäli. Anyny ýeter, sorar. Azyl hakikatyna göz ýeterers. Ana şu ýerde sen gözüň açylanny. Men Gulkişiden sory gittim. Öňüň atyp duranyny görmändiň ahyry. Eline tüpüriň baryny görmändiňiz. Tultemir on sözünü berdi. Ýok, atan şol bolmaly, şol. Tüpüň seskanna men agamyň dambugyny ýanladym. Biz şu wagtda töwerek taşy barlap çykdyk. Gulkişden başga adam görmedik. O gaşşak golly, gamışlyk ýüzlerini. Bapydan Tultemir'in ýigitlerini biri girdi. Begnadar geldi. Tultemir elindäki uzy eplerini gamsyny gysyp zewe ýerini aldy. Abil Bey görün gowsunmady. Elindäki şo gamsyny bir köýle Begnadaryň kellerinden iýinleri aýsa kim bolmazdy. Edil men gapymdy diýip pikir edildi. Onuň jewis ýumrun dodaklarynyň bir çeti sala ýyrşardy. Begnadar eşim bile geldi. Olar aňyrdan atlaryny ýüdün salyp gelipdiler. Mereken sinne geçenlerine de ne salam berdir ne de öýlerini berilen salam aldylar. Olaryň gözleri Gulkişidi. Birden Begnadaryň ýüzi galapdan ýa-da doňany ýaly boldy. Ol ýennam zany garýört edip ýenzilen, ýer ýalyp ýatan Gulkişini görenden attan ýokop düşdi. Goluýuna baryp, oň başyny ýerden galdyrdy. Ýoşdyk bilen adam tutdy. Guleke? Gulkişi iňledi. Olýa da adyny kim tutýanyny aňşyryp bilmedi. Adarlardan ýa-da on kelleri sämäp durdy. Begnadar ýeginiň garap, "Tuwamy" diýip gıýgyrdy. Şoat kimdir bir okura suw getirip oňa tutdy. Begnadar suwy Gulkişiniň agyna tutdy. Gulkişi aýňalyp gözüne açman bir kowurt içdi. Galyn suw Begnadar onuň ýüzünden goýdy. Şondan soň Gulkişi gözüni açdy. "Guleke" diýip eşeğiň üstüne geldi. Gulkişi,
He, deyip ses verdi. Yine gabığın aşak iğindirip inledi. Men aytmadım sana bey. Men dambu atıp ne deyin? Vah, bir nazar. Geldin mi? Bir nazar, gör ine geldim güleke. Men bir nazar. Ol gülkişinin koşorunu kapıp gördü. Damar sarazı terkilde geldi. Adama beyledir güzap etmek boruş ya. Bir nazar gağını kazanlık gülünü yerini tasılap galazının sapına yapıştı. Edil şu vatam eldürrölü tul temir geldi. Ol anna hakiku günahkar deyip yetişmenke bir nazar galazının soğurup onun üstüne indi. Onun heyadır huşu beyninden usup gözüne tul temirden başı kes görünü oktu. Tul temir gamışsına ilanından bir nazarını şu vaat onun elinden sirki vallahi. Dambuğun inesi Abil Bey'in öyüne vaka yazdığını verdi. Barsa dönen bir nazarım onun yüzünden indi. Deyyus. Min öldürmek soran olsam, sen ağan hanın dahi del atadı olsa öldürürdüm. Senin ağan hut öldüm öldürdüm, eşitip koy. Sen beni yağdık başa çek koyan mı? Men şu yerde Abil Bey'in kapısında senin kanını alırım istedin mi? Şeyden yaklı günahını men üstüme yüklemek istedin mi? Şeyle deyip bir nazar iki zapar kılıç salıp onun doğanının iki zıyından alıp kaldı. Tul temir kürsep Abil'in kağırdı. Öğrenlerin eğretimin o hayran kaldı. Abil Bey öyün kapısına da sıkmadı. Ol bir nazarın öz yanına gelene karıştı. Bir nazarın biraz soğuşan son onun kapısından girip Abil Bey'e salam verdi. Abil onun salamlarla da dımp başına çaksaldı. Bir nazar iş götürdü. Bey deyip o sözlerini pes sayladı pert pert ayıttı. Ömrünü yatan şüphe yerine degirmedik ağam. Kapıyınızda girmegatan edilip koyuluptur. Eger on bir 70'i bar bolsa men, on 70'ini gut öz boyun bolmagy kaýyl. Ýazyksız bolun bolsa görün. Kimin onu şuuna salıp, onu güzap edenini biletim gelýär. Hani geç batyr ýok. Dip Abil onu töre sagyrdy. Bir nazar onun bir merhedini ulugryň deňini geçirdi. Abil beýem öz merhedini gaýtylap oturmady. Sizin garyndaşyňyzdan gumanymyz var batyr. Dam bu ýolda at öldüripdirler. Tul temirin jigitlerim gul kişini şo töwerekden tutturlar. Ýerim soň bir nädeli. Men näme diýip näme aýtsam bilemok. Beýleler ýoňky ýagnamlyk hem pert söýledi. Dam bu öldüren adam başga. Şoňa öňüňizden beresiňiz bey. Eger maňa bir kes garalyk ýapsak bolýan bolsa, onda gul kişini ara goşman asyk öýdmäýsin. Gaýraty bolsa da diýen sözüni gögersin. Siz dambuň aralmak üçin öldürülen onu düşünýärsiňiz ahyrym. Bey, dambuda biziň näme köýüne arymyz bolsun. Hiç tadymy. Abil Bey dodugyny işledi. Öz diýen sözlerini ýatlady. Sen onu daýhanyň owasynyň ýanyna garalap durgun. Düşündiňmi? Ol sonuna muny günäni edil daýhanyň başyna atsak golum etmänidi. Soň özünden şüýh edilerden gorkupdy. Ennemen ha? Dambu ýok edildi. Ol kişim şo töwerekden tutuldy. Beýin gum diýip garbany gyzyl bolup çykdy. Eýe bir nazar in adalet gözläp Abil'i ýüz tutmaly boldy. Şoň süýnen bir galmagaly Abil beýin öýde ýatyrmakçy boldy. Sen gany gyzgynlyk etme, tul temir. Elbetde sen betbatlyga uçuran agatyny aldan adam. Ýöne matamly pursatyňda da akylly hem sowukkanly boljak bolmaly. Aklyňa oýlanyp gör. Daýhanyň sizi näme ary bolsun? Dambuň şolaryň owasynyň golöýünden atylanyny hak. Ýöne näme o ýoldan geçýän adam ýolugusy azmy näme? Onu tüpüňden adamynyň nirden gelenini kim bilýär? Näşdatlara düşünjek bolmaly. Soňam bir nazar bakyp şeýle diýdi. Senem gatwyrma bir nazar. Garnaşmy urupdur diýip ýüregiňi şişirme. Şu betbatlykda tul temir akylyny ýitirmedi ýaly bolmady. Ýa-da diýelim bolsa bolýar diýen işini öz bilmän etdi, çykdy. Bir düşünişmezlik bolupdyr. Her zatdyr adam diýeniň suw kädesi ýaly sön pytryk golaýanyk. Bir semel goýunyň damagyny salyp, gul kişini şonuň hamyny dolasaňyz, ol ýerçiň özüni ayaga kaldyrsaňyz. Abil beýin sözüni töwerek taşdan makul bolýar. Hak aýdylýanda,
Birek-birekden ökölüşip birek-biregimize betkuman olup bermek nämämde gerek? Ondan hemmämiz jemlenip hakyky günäkär gözlänmez gowy. Begeler başyna atdy. Taňryl kadyn be. Adalatyň tarapyny saralyňyz üçin taňryl kadyn. Gadaryňyzy bilersiz. Bir-birimizin aralymyzy alardandan ählimiz bolup, garnaşymyz dambu abrylap soňky ýoluna uratmagyň aladan etmeli. Tultemir oň sözüni berip, onda diýmek, onuň öýü ajalyna ýetipdir da. Diýip söze başlap berenne. Abil oň gözüni aratdy, öň kalraslygyny ýitirip gyýgyrdy. Sen bol. Bozokly başlajak bolma. Dambu bir sen gardaşyň däl. Ol ählimizin garnaşy. Awyňy türkmen betet. Onu abrylap saýlyman gamyny. Sen diýeniň bilen bolsak, onu biz agyň jesedini şinni ýere berilmeýändigini unutup, onuň kastyna galanyň ýygyny çykarmaly. Tultemir dymdy. Beýnede ýerinden turup, Abil bey hormatly baş egdi. Adamlarla hoşlaşdy da daş çykdy. Öýüň daşyny gallap oturan adamlar beýin ýanyndan näme habar bilen çykanyny biljek bolup, oň ýüzüne sezişýärdiler. Adamlaryň bir topar bolsa oňa tarap ýöneldi. Beýnedar setini çykarman, birine kılıcını soğurup aldı. Elinin ayağının bağını kesiştirip gulkşin boşuttu. Eşime onu doğanına dolu deydi. Adamlar eşime kömek ettiler. Beýnedar atyny minenini gulkşini götürüp onun öňüne berdiler. Ol bäbegi götüren ýaly yaraly gulkşini eýrildi. Beýnedar hiç kim ýüne seretmedi. Hiç kimle hoşlaşmady. Atyny sürdi. Eşimim onun öňüňden depelep gulkşini götürüp ýola düşdi. Märeke dymyp onun ýygyny seredip bardy. Kimdir biri garnaş diýilen şeýle bar. Berekella beýnedar diýdi. Hawada o şuň gulkşynyň dadyna ýetişmedik bolsa, ertesi onun öz dadyna ýetişmeli bolardy diýip başga birine jogap berdi. Beýnedar bilen eşim bolsa daşlaşyp eýýem gözüne ýetip barýardy. Nasireddin bey öz paýlarlaryny duýdanlykda Abil beýiň owasyna geldi. Onu çağıran Mahmud diýsene. Abil ulu baska galdy. Ol paýlar üçin öý dikmekle goýurdy. Nasireddin beýiň özüne bolsa hormatly mehman hökümini öýüň töründen gorun berdi. Ýöne bilen bu gelip hanzadanyň ýüzi sıtyk geplerini okdy. Berlen salamy zordan gaşyn jogap aýtarýardy. Sagylgamanlyk soraşylyp bolanmady ol. Men kadyrdan daim hany diýip Abil beýden adyny sorady. Öýde oturan äresiniň demi tutuldy. Abil bey edilip başyny egdi. Aýdy otur bey. Men kadyrdan daim görünen oklahan ol. Abil bey uludan demini alıp Nasireddin beýiň ýüzüne seretdi. Handady. Şöhratly dambu siziň daýyňyz bolan bolsa, bizim şüýnem kedek adam däldi. Elbetde bizi goýup dünýäden etmegi, oňa Allah Taala öýüde buýrundur. Öýüň içi sara zöhmürdüden doldy. Böhmürdi ýagty jahandan öteniň gurruny däldi. Adamlar beýin gadaply soragyna pert jogap gaýtaran Abil beýiň batyrlygyny oňlaýardylar. Ah, şeýle diýsene. Diýip Nasireddin bey isýanyny ýylgyrdy. Häzir onuň gözleri ýanyp durdy. Ennol mundan bir näçe ýyl olarky göweliji oglun däldi. Onuň ýüz gözüni hüýýetleri mehemelimleşipdi. Gürgara murtuldy. Nasireddinin keşfine eğer yok olduğunu şahitdi. Onun şep ýanyndan kümüş gıyınny. Tabygy mutlaka daşları haşymlaryň ýeger gylışlarlanyp durdy. Ol şeýle diýsen asyllyp gaýtardy da ýene sorak berdi. Onun ol ýöne zörnüp durdy. Jogap ber bey. Abil bey öýüne ýaskermezçilik edilýärdi. Ol muňa sudat biljek därli asyl Sıdam edetim gelin oktu. Yegen, sizin dambu daýyňyz Allah'ın emri bilen dünýäden etdi. Allah Taala bennesiniň bir ýerine gülle yarasyndan, beýleksine ot yarasyndan ýene beýirsine dert azap çekip ölmek emredipdir. Bennesiniň maňlyny ýazylyny şeýle. Sizin daýyňyzyň kysmatym ağrını köýdüren bir adamyň okunyny ölmek eken. Allah Taala'nın buyrununa şükür etmän bormýagen. Nasireddin bey ýerinden galjak boluverenne wedir ony eliniň şaraty saklady.
Abil Bey yüzünü kesip sözünde devam etti. Alazın näme? Garnaşymyzyň ýerinden uzur ağ edip matam mağradyk. Ýöne ölen göz ýaşy bilen gaýtaryp bolýarmy? Ýyr ýarasyn. Garanyň bilen zanyta başy dik bolsun. Abil Bey hanyň özüniň hem onuň garawol owullarynyň hem ýylgyna ot ýaktyrman gelýänliklerini biletdi. Ol dambugyň ölümi bilen köpleriň ağır alynar. Halkyň sowakör hem nadan häkimlerden ağda kendi içi soňar diýip pikir edýärdi. Özünem bir häkimleri ederin etmiş däldi. Olaryň bäkwidi üçin bitirilen hyzmat bolar diýip oý edýärdi. Ýöne bir kere saň aýal bazlaryň düşünýän zady ber barmydy? Bular hut Hazreti Narboto beýiň özügiň Gırgıdın, gapsagyň agyny bir etmek üçin diken öýünem ýumurmakdan gaýçakda rahmetin. Abil Bey'in içini it yırtýardy. Ýönül başga zat aýtman, diýişini syda oturuverdi. Dambugyň atyrynlykda onuň hut öýüdi oda habar etiripdi. O ýere pazyň uzundan ýygynylan marlar goşgolunda ýerilipdi. Dambugy ýok etdirip, o garamaga köşüşdiripdi. O şeýle tagty häkimiň hut hanyň özüniň yüzünü yuptu. Eneýin. Ya ol Bağıt atynyň zylgyny elinde bir saklap bilmedimi ki? Müdüreydimi ki? Onunla diýir bar Allah sığınmaktan başga alas ýok. Onuň täleýini Nasireddiniň ýanyna gözüni kaldyrman oturun. Şo gezire bagly. Gadim zemelgun. Ol bir ýa iki owan talan denem ýynjymy? Adys şerige takta gürläp, ýödüniň bir toruny öýrüp ular gülün. Edil şo toruň içinden baş alyp çykmaz geçerdi. Göýür pes saýdyn. O sorak ses bilen gam çekme beýdi. Ýegin gazyny gandy dedi. Daýynyň beýle bolmagy oň ýüregine dagy bassy. Onuň ýagdy düşünmesi däl, geçirmesi däl. Ol bir ýaş oglun. Sen mun günahyny geçiň bey. Gam çekme bey. Dip ýegen gazyny gandy dedi. Daýynyň beýle bolmagy oň ýüregine dagy bassy. Oň ýagdy düşünmesi däl, geçirmesi däl. Ol bir ýaş oglun. Sen munun günahyny geçiň bey. Wedir kellesine ekap dowam etdi. Elimizden gelecek zat ýok, giden diýerilip getirip bolmaýa. Diýençligi ýyla tuduruny bozmajak bolmaly. Abil Bey bilen wedir bir-biriniň gözüne sezişdiler. Beýin gögüni biraz aram tapdy. Ol şo wagtda wediriniň sözlerini göterip aldy. Hakay bilen görürüm. Baygasly söz. Nasireddin bir yatımlı alman jiglerini tirkep ýygyna gaýtdy. Ýöne gitmekçi bolanyna. Günäger tapyň. Ýogsam diýip buyurdy. Sargo bolarynyň içine wehim bilen doguluşdy. Nasireddin bir dambugyň ganyny galan adam tapmaly diýenmiş diýen habar dilden dile geçdi. Abil Beýiň handadanyň hut özüne jogap berişine adamla göwün ýetipdi. Olar öz beýlerine göwün ýadylar. Yine çar ýanyň ak sakkallar, tire ulemalary Abil Beýiň ýanyna salam gelýärler. Olar Abil Beýiň göwnüne zat ýok ýerden degilli bilip, onuň zan saglygyny soraýarlar hemde. Onuň gözüne wypadarlyk gösterip, özlerini ona elden gelen kömek bermäge taýýardyklaryny bildirýärdiler. Ýöne köýne mergonyň göwnüne degilen ýytyş zat ýokdy. Dogry. Nasireddin we onuň bilen äsirmänrek gurrun edipdi. Ýöne goza wedir mürdäniň hatasyny suwma başarypdy. Şeýle de bolsa özüne duýgudaşlyk edip gapsynyň gelýänleri Abil Bey anzydylan ýüz bilen garşylady. Adalatyň tarapyny tutup beýguna halyna göwünne degen adam bolanuldy. Nasireddin Bey werin şonuň bilen ýynjylmandy. Nasireddin Bey onuň uruş parat paýlary adamlary gorkuzak bolup owanyň içine iki ýana atsalýardylar. Dağ depelerini, atlarını saptırıp bariyakalar, görünlü atlarını nişana alıp atyadılar. Olar dağlarla ağrıtmış kasman, öz başlarına keyip sapa çekyadiler. Akşamlarına bolsa Nasireddin Bey ýanynyň 5 ýigdürin
Obanın içini söküp ýerişine. Mahal. Gan hor tapylmadymy diýip gıýgyrýady. Şo günler ähli kederinden görüp eşdi oturan Abil beýiň ýanyna Eşim girip, Beýnadardan salam getirdi. Eşim Beýnadaryň Abil beýe aýt diýip sargyt eden zatlarynyň baryny birin gürrüm berdi. Taňyr ýarkadyň tansat. Hanyň gududa senin güjüne degerli jogap berýänge gowy boldy. Şo tetelileriň ýagşylygy ýamanlyk gören jogap berýänine inne hem oňa göz ýetirdiňiz. Abil beý ýylgyrdy. Gamyşynyň başı ümedlen hanyň guju geri per ýastyklap başyny goýup süýz ukuda ýatdy. Abilň gözüniň gyýta gören Eşim bir la fiňlanny soňra jogap berdi. Egerde Beýnadar ýaly arkada ýanjym bolmadyk gördi. Men şeýle batyl getip bilmezdim. Meniň şu sözlerimi şo goşak ýigide ýetirirsiň. Siz men daşymyň galasy, sizde dağdan şaglap iýinin hiýlin öňün saklap biljek egzilmez güýjemma gaýratym. Eşim eşden gören zatlarynyň baryny Beýnadar ýetirjeginiň alamaty hökümine başyny egip işe tarap götüýünjüňle urdy. Hanyň ukuda ýatan göz ýerine gorky bilen gözüni aýlap pikirjiňdi. Onu gören Abil Eşimiň entek hemmede aýtmanyny düşündi. Aýdy berdi Abil oň ruhuny götürdi. Bu ýerde kedek adam ýokdur. Abil oýudygyny ýa-da ukudygyny bilmekçi bolup, gojaň üstüne sarrak egildi, diňşirgendi. Soňra bolsa aýdy berdi ýene-de gaýtardy. Nasreddin begiň bar ýollar beklendi. Bu ýollarda bukular gurulup, ýerite saklawlar goýuldy. Beýnadar eke diňe siziň sözüňize garaşýar. Abil beý susrap ýerinden turdy. Ol Eşimiň ýakadynyň tutup, onu bar güýji bilen özüne dartdy. Olar akyllaryny adaşmasynlar, bet etmeli düşündiňmi? Ol soýaýdy. Beý dogry. Abil beý tesginip gitdi. Eşim doňup galdy. Hanyň gozu gerýäriniň şully gözleri olary perwazlyk bilen seredip durdy. Beý dogry diýip, gozu äwmezlik bilen ýastykdan başyny götürdi. Jigit, sen öz dosýalaryňa sürünün mözik sagatyny ugurlap bolar. Emma şondan soňra gele wurtlar orda söýlen, sürünün üstüne sozarlar diýip aýdarsyň. Ýokman sozarlar. Eýtimde bolsa, senin dosýalaryň şonu bilen oklarmy jigit? Olardan sorap gör. Abil beý sandy diýdi. Taňyr berdi aýdarsyň. Goýol kele taňy ýola getirip görsin. Goýony akylyny aýdasyn eşdiýänmi? Eşdiýän. Eşim başy çykyp gitdi. Abil beý şoň aksakallar sagyryp olary Beýnadaryň hereketlerini gollamaýanlygyny, onu gollamaklyň asla samsyklyk duýdurdy. Kimde kim Beýnadaryň ýygyna ýerse, onuň apşynydan kowuljokdugyny aýtdy. Ertesi gün Nasreddin begiň ýanyna namangandan ýene-de 40 san sypaý geldi. Şondan soňra Nasreddin beg halis başyna gitdi. O ýollarda garawul goýup, owaryň arasyna gatnamany gadagan etdi. Şarwary halis alzyradylar. Gan hor kim taparka? Ýa-da özü gelermiki? Nasreddin beg jinayetçiň hayr etmän tapylmagyny talap edýärdi. Eger tapylmasa, owanyň ýaşy ýeten ähli jigitlerini tutsokdugyny duýdurdy. Oňa nene syslap bolurka? Goýhanda da aýtsyn. Biz onuň gahargalaryny näme bilen ýatyryp bilirkek? Biziň oňuň neden günäme nämeke? Goýul ýaşyrman aýtsyn diýip. Aksakallar hanyň gozu gerýäriniň huduryna geldiler. Gozu gerýär hut şoňa garaşýardy. Öldürülen hanyň daýysymy? Ýa-da kankap ýörün bir itmi? Onuň üçin farky ýokdy. Ol diňe baksadyny ýetmek isleýärdi. Şäkil begentede. Olany birzikde duýdurman, agyr günlerini näletlen bolup, hyrsyny işläp başyny ekerdi. Näme etmeli diýdiňizler? Ýekede sykalga bar, olam gan hor tapmadyk bolsaňyz, ölen üçin hun tölemeli bolarsyňyz. Men ýegeniňe hanzada öyle gürleşip görürüm. Garnaşdan agyr güne salma, olaram diňläp gördi faýşelerini. Aksakallar hanyň gozu gerýäriniň sesini sıkyrman diňleýärdiler. Babar barp yatan edinetdiler ahire.
öz ömürlerini ölümden özgü bar belabeterler başlarına geçirine aksakallar. Näme jogap berjeklerini bilmeýärler. Dımışlı Abil Bey boldy. Ol gahargalaryny ýatyrman gürledi. Oy isleýän huunun alsyn. Ýylanyň guyrugyny basma diýipdirler. Bolýa goýarsyn. Nasireddin Bey gün-günden has beter gazaplanýardy. Olar sypaýlaryň dol başyna goýberdi. Olar wobanyň içine atlaryny gübürdedip, keýpden sıkýan salar. Edende ne diýerler? Üstlerini topulyan itleri at ýadylar. Gapylarda daňyly duran mal garalaryň damany salýadylar. Nasireddin Bey Dambugyň jany üçin görülip ýeşdilmeli huun talap etdi. Ol 1000 at bilen 1000 tümenni. Onçulady nirden aljak? Näde ýygnajak? Nenen tedip skalga tapmaly. Sürünme jogurunda bolşýary. Adamlaryň begnalaryň daşyna ýygnanyp uğrady gölün. Emma Abil Bey olar dürrüg amsata diýip ýetmälmeşerdi. Dargan ilat alzırap, güýjüni bir ýere toplap bilmedi. Arda şikayetleri, dawa zenjelleri hemişe baş oba bolan Abil Bey'in obasyny maslahatlaşýardylar. Aksakallar depedini yeketek daşdym bolup duran baýryň üstünde maslahat edilýärdiler. Bu ýerekki maslahat iki hepden bäri dowam edýärdi. Aksakallaryň külli musulmanlaryň dogonlugy hakyndaky, garnaşlyk borjy hakyndaky görüňleriniň eýe tükürmeýärdi. Goza gedir olaryň äresiniň gürrüňlerini sabarlyk gündinleýärdi. Kem bahar bir gözüni açyp, "Ey musulmanlar, eger bu zatlar maňa bagly bolan bolsady, men tedi beýdip horlamazdym" diýärdi. Soňra bolsa ýylgyryp oturýan, "Handa öllerleriň mirasy şeridir" diýip ol sosluk bilen göwünsiz gürrüň dowam edýärdi. Egerde handa huun üçin gara köpük almasa, wagt meni begenjekler. Gedir. Sen bir Allah'dan daş düşme görü. Sen näme üçin oňa miras düşürdi ýetin? O ýöne ýerden etdilik edýär. Her näme de bolsa dam bu bilen garnaşymyz. Öňe garnaşyň ölümi üçin huun tölemek görleşden dat dälip ýene kimdir bir onu gollady. Ey musulmanlar! Gürläňem ölün senini sakyn bilip gürläň. Nasireddin Bey sizin üstüňizde gecelerine ýolup ýören talan şiýal bolup däldi. Ähli zady bilýän keramatly adamlar maslahat saryp, ulamalarymyzdan ak patar geldi. Wedir şeriýet sen elinde diýdi, bir aksakkal ýerinden turup gynany süregürledi. Onu sen isleýän tarapyňa öwrüp oturarsyň. Şoň süýnem belleňinden galbada eden ediber. Gozu gediriň gözlerine gahar galap owa tutuşdy. Musulmanlar Ağdaran salmaktan ansat yok. Kıyın yeri meselelerin anığına yetip, yağışırıp gülen çözmektir. Özünüz pikirlenip görün. Musulmanlar, madarıca pikirlenin. Edil golejoktan at toynuklarını güpüzleştirdi. Doğru merekanın üstüne allığına atını saptırıp geliyen Nasireddin Bey'e adımlı yol verip gayra çekirdiler. Onun ýygy bilen bolsa atly sypaýlar dadyrdaşyp gelýärdiler. Hanzada hatar gurap oturan aksakallaryň edil öňüne gelip atyny taklady. "Ýeri, siz biziň daýymyzyň hukuny hakynda jideliniňe gutordyňyzmy?" Abil Bey asrynyp güle ýylgyrdy. Hanzadany ýynjarlaryň her bir işin ahyryny ýetirýänler meselede söýdüler. Hanzada şu wagty gedir nazarına ýylady. O başyny atdy. Nasireddin Bey sadece başyny atdy. Soňra bolsa buýsun joňluk gülen pedeklerini gaýşardyp, zylogyň başyny çekdi de atyny sapdyryp gitdi. Adamlar alzyraşyp onuň ýygynyň teredýärdiler. "Bey," diýip beýneler gaharlanyp ýerinden turdy. Olar bizi näme üçin aýak astyna salyp tepeleýärler? Näme üçin gududaşýarlar? Ondan Abil Bey, şu zatlar näde tutdaýasyň? Diýmek, biziň üstümizde dürregam süýlen topulsalar, boş elimiz bilen depämiz tutup oturuvermeliler onu. Şeýlemi? Abil Bey onu sabredip dinledi. Ol göwüne jaýskalga tapyp bilmedi. "Gosok, men saňa düşünýän" diýip o jogap berdi. "Ýöne senem düşün. Hüküm bar ýerine zorluk bar.
Zorluk var yerine de yarancanlık bolmaly. Yarancanlyk bolsa kämahal zorlukdan gorunmaga ýardam edýär. Ine o şeýle diýdi de Abil Bey ýüzüne şaksarly. O sökýet sabırly bolmaly. Sabırly bolsaň şat bolarsyň. Sabırly bolsaň şat bolarsyň diýämi? Beýje deletsek däl, sabırlyk, çydamlyk oňa zatlar. Ýöne bol her iki zadyň öz herketi bar. Adam ömrü gyýysa bolýar. Birden bir juda uzak sabırly bolmaly olaýmaly. Bizim sabırlygymyz birden ýagşylyga däle bela beter eltäýmesin. Öz däpde suwlaryny, edep gylyklaryny, taryhlaryny netil eri görüp saklap gelýän şar bolar. Yerlikde aýdylan ýeti sözüň gadyr gymmatyny bilýärler. Ýygnanlar edil aryň öýjü gorjuran ýaly bolurlar. Wezir orada sessizlik gören hayran galyp ýigitetin kendiki oturuşuna, onun edil goýulan kenek ýal gugurasını, galkynjaklap duran akylly nazaryny, batyrgy, kezitli hereketlerini sýynlaýardy. Ey gudraty güýçli Kadir Allah, sen öz erkin bilen tikenem gülegurýasyň. Bu pelwana bir syn kılıp görseňizler. Onun akylyna bir seretseňizler diýip goza wezir pikirlenýärdi. Halk görün heniden tolgunýardy. Has, gazmaraklar eýýäm atlaryna bakan ılgap barýardylar. Her kimin köýneginiň etegine edil gazaryp duran köz sallanýardy. Elin ýantady, onu alyp zyňmasaň, ösürmeseň giýjek alaýman ahmaldyr. Abil Bey ýynjyrksyzlandy. Oňa nazar düşen aksakallarym öýlerine gelip ýerlerine sırap turdular da, dazmaşlar saklamak üçin olaňysyny topurdular. Saklanaň, sabır edin. Eýsem, bidiňe siziň başyňyza düşen belamy. Atdan düşen samsykly etmäň, ilkör maslahatlaşaryň ahyryn. Ýene-de bir giden gurrunlar, sözlerdir, jedeller başlandy. Goza wezir irkiljira oturan morda mekir melgun öýdüni ardyraýan okdy. Gonna weziriň suslanan bolup ümsem oturmagynyň aňyrsyna öýdüne bolan bir gynam güýçbady. Adamlar huçsunan eýmenýärdiler. Bu tapar ýene-de derekli zat gürleşip bilmän adamlaryň barsa agşamary öýlüne dargaşdylar. Abil Bey öz ýününe ýanyp duran oda sessizlik görünýärdi oturdy. Eginde ýaskynjak alan içmeginiň bir egininden syýrylyp aşak düşenini beý duýmaýan ýaly. Goza wezirem diýin zalýady. Ol uzaklygyň ýadan soň per ýassyga başyny goýup ýatyrdy. Gozanyň gözleri açykdy. Olarda şu mahal gorkudur, ýynjyryksyzlyk barlygy mesemälim görünip durdy. Günlük halk beýnalaryň bir sözlerini dinläp, gozuluňa düşenni. Wezir özüniň alzyranlygyny hiç bir hereketi bilen duýdurman ýerinden sarsmadygan bolsa, gorku duýgusy ondan henide aýrylmaýardy. Bey, diýip opetsaýl kulugurlap başlady. Halk sizinki. Şu sebeplem onun aladalary siziň gerdeňizde düşýär. Hormatly Abdurrahman Serdar, Allah onu köp görmesin, sizi ýagşylykda ýatlaýar. Göwnüňizi giň tutun bey. Siziň tüýüs ýürekden edýän hyzmatyňyzy orada hiç saçan unutmaz. Egerde siz bolmasaňyz, bu wagty märekäni kim zylap biler? Hot şonuň süýnem işiň soňy haýyrly gutarar diýip orada size näme diýär? Ey perwerdigar. Eliň alan daşyň gatydygyny bir bada duýmarsyň. Onun agyrlygyny ýa-da gatylygyny eliň alyp berip gysaňdan soň bilersiň. Halkam edil şoň ýaly. Onu berip tutduňça, o seni şonça da beter ýigrenip, seniň zorlugyňa şonça da beter garşylyk görkezýär. Şu dawa jenjelleriň barsynyň derege degmez dambuň ölüminiň üstüne turýanlygy hiç akylyňa sygmaýar. Siziň hükümdaryňyz şu sebäpli, meni halk bilen sesleşdirýär. Asliýetinde şu dambu kimmişin? Diýdi de. Abil Bey demiri dürsep eginden ağan içmegini öttü. Eýsem onuň atasy Hazy hükümdarmydy? Olam şu adamlar ýaly şargoçylyk edýärdi. Eýsem onuň nesillerine Narboto beýiň nesilleriniň gemren sünkünden heýpa ýetdimi? Ha? Nasrullah Batyr hanyň basyp alan täzini gaýtaryp alyp, onuň atasy Şir Aliň başyna bir geýdirdi ahyryn. Eýsem men ýalana aýdýanmy? Äli de hakykatdyr bey. Abil Bey ýeri mökledi. Men sada ýylatyň gözüňde dürli ýol bilen seniň burnu pokly heleýbadyň abyryny galdyrjak bolup san edýän. O bolsa, men onu gorkup şey diýendir diýip pikir edýär. Men diňe Narbota beýiň diken öýüne agyr birlik bolsun. Onuň başı ýanmasyn diýip aladyranýan. Eger şu daglarda ot ýalyny toşsa men onu söndürerim. Egerde onu men toşduraýsam kim onu ösürer kim? Gürrüňin atasany diýdi.
Goza gözürem diýişdi, agyzyny garaldyp ýylgyrdy. "Bey, senin yegenleriň entäk hiç kime ýagşylyk etmediler. Biz döwletiň bähbidi uğruna ýanyp pişýär. Abilmirdi. Bizi kimiz onuň aly hezretleri, onuň aly hezretleri diýip şo bir zat ýetçikläp ýördi. Asliýetinde gör ony aly hezret eden kim? Biz. Altyn tagtyň daýanjy. Dört aýagam bizdiriz. Onuň diňe bir zaýagy döwläse tagyt agdarlar. Onuň üstüne oturan bolsa ýykylyp öz burnuny küleder. Mekir gozalar. Bir-biriniň ýüzlerine seredişip hoşallyk gülýil gyrşdylar. Madil şo günler janyna jaý tapmaýardy. Dambugyň ölümi adamlaryň başlaryna bir topar bela beter getirdi. Madili wujdany horlaýady. Ol iman isman, gijerini uksy geçirip şo pikir edip ýördi. Şo ýeşene ähli baş goşanyň öýdem duýman galdy. Dambugyň ölümi üçin giden bir taýpa hun bermeli salgysaryny. Näme etmeli? Ol bir gedek iňrik garalan soň başyny alyp öýden çykyp gitdi. Haýdyr bir nämelim güýç ony Abil beýiň owasyny tekleýärdi. Ol owanyň garasyna bardy. Onuň hiç zat bilen gözi ýokdy. Madil askynty aýaklaryň üstünde munyň artyk durup bilmän, awşamky düşen garawa sowan, şeýigli otuň üstüne göwrüni taşlady. Süýt ýaly aý aýdynlykdy. Aýyň nurana şuwlasy awşam uykusyna batan topragy, baýarlardyr dağlar ýatyldy. Aý şuwlasyna aksaryp oturan dağlaryň garly başlary, dupdurup hem gömgök asman deňzine tarap atylyp gülen ýüz barýan ýaldy. Baýguş sessizlik gulup geçdi. Baýarlykda bakylýan sürdäk taýşanaklar uruşýan bolsa gerek. Şemaly Usyan tarapdan atyn kişiňe ýetişdirildi. Ýene-de ýymsal alyp goldy. Diňe golydaky zaryň içinden akýan çeşmäniň başyny güýdüň boşlukçysy. Ýalňy günni kör ödünün käşadiyan käde gamgyn aýdymna saýrýady. Kimdir bir ýeriniň iti bolsa, ýaltaryk gölün kätor loh edip ýürýärdi. Madilin derde aradasy öňküden beter artdy. Abil bey şo mahal öz mihman bilen gelirinje edip ýördi. Haýarlyk günü girmeläp ýöşlerini ak maýanyň süýdüniň ýoly bilen iki öýlen asman syýynda ýadylar. Öýlerin gatdary bilen kimdir bir geçip barýan bolaşymeli. Owanyň itler birden zynsyz seslerini ýürüp başladylar. Köp wagt geçmän käde Abildir gelir öýlerine tarap gelýän iki garany gördüler. Olaryň bir ýerini Abil bey şo wagda tanady. Olaryň öz jigididi. Meýleksin bolsa. Ýani hakim. İjan şuna kankap ýören kim? Sarwa ýa uşynyň inesi. Abil allan şykly boldy. Madil dip ol gaharly hem gorkul sesi bilen sorady. Sen nerden çykdyň? Madil jogap bermek derine Abil beýiň aýagyna ýykylyp möňgürmäge başlady. Goza gelir Madile howsaladyr mümkinlik bilen diýdi. "Bekim? Aý bir garyp adamdyr. Hormatly mehman, hebiýinzer golmaňdy öýe bar beriň. Men munyň bilen özüm düşünýärim." Gödir bitdi. Abil bey Madili öýüň ýanyna çeträge çykaryp ýakandan tutagady onu birden öýüne çekdi. Gün görüşlerini seredip ýeri samtyk ne boldy? Näme? Bir naýdaýdyňmy? Rehimdar bey, ýen samtyklygyň bolsun. Aýagyňa da ýykylýara. Gönze dur. Ani gürlekimiň ýanyna aýtdyň. Hiç kime. Nälet kerde. Madil bernemi öýün rahatlap. Men sizden başga kim aýdaýyn idi? Hiç kime daýdym ýok. Beýrekimdar bey lezim çykdy. Men tutuňda ora tapşyryň. Egerde adamlar şeýle görgüler getirjegini bilen bolsadym, tutuňda tapşyryň men olara. Ölsem goý ýeki özmeliyim. Sen it ýaly ölüp gitmel samsyk ekeň. Geleseň, sen düşünýän zadyň barmy? Anha sen saryňa paş edip öldürdüm diýip yer aýdym ekeninde. Olar sen jedalandyryp, şoňguly oňur diýip pikir edýärmi? Olar napgutlaryň tohum tizüle ýogyny ýanarlar. Öýlerini otlap külni goýup oturýarlar. Sağlaryny orda gul ederler. Sen öz başyňa gurban edip dambugyň gany satyn aljak bolup pikir edýän uraýmy diýdi. Abil bey güldü. Ýok. Hanyň daýy bilen seni başa baş salyşyp bolmaýa, oh karam bolýar. Bir işeden soň demiňi dartma, lazim bol. Hudaýjan, eger men bilen bolsamdym, bagtym ýatdy, bagtym. Utanç, lal bol. Dip Abil bey oň üstüne henkirdi. Sen näme? Abil men jinayet etmek teklip diýmek söýleýärmi? Ýok, ýokla. Men hiç senin beýdimin. Abil bey bir salam pikirlenip durdy. Soňra orta mulaýymlyk bilen rahatlan. Hiç kim beýle bolar diýip pikirden okdy. Men seniň agaňy
Sarway tileýän. Ulun adam. Onun gyýdy ba diýerler dogrymy? Madil başyny atdy. Hawa ýekece gyýdy ba. Näçe ýaşyndy? 15 ýaşyndy. Eýýän gelinlige ýarapdyr diýip Abil ýene de birden aýtmakçy boldy. Emma haklanynda Madilin eline kakıp özüňi ýelalla. Betratnap gutlaryň aladasyndan öz gyzady ýadyňdan çykardy. O gitdi. Aýaýdyň gijede uğur töňlämeňde turan Madil bolsa, ýeriniň gozgunyp bilmän uzak wagtlap iki ükül oturdy. Ertede Abil bey bilen wezir maslahaty arkaýyn görnüşde geldiler. Epetli adam ýönelipdi. Adamlar diýip Abil bey dabarar sesi bilen gyýgyryp gürlemäge başlady. Allah'dan ütiyarsa şep başı gymyllamaz. Dambuň öz aramyzda öldürilmegem Allah tarapyndyr. Şo sebeplem han bile gaharlanýar. Şol işi biz basymrak etmeli. Bey bizim güýjümiz ýeter ýaly şo işi nenen edip etmeliligini ýolun salyp bersene. Dogry diýýärsiň. Unda ýol berde hiç kime agrym düşmeli ýaly etmeli. Bir handadan tiýilýär. Ýöne göre onuň öz daýaty üçin görülip eşdilmedik hun tarap edýändigini aýtman durup bilmez. Ýöne mene de däl. Müň at bilen müň tümen. Berekimsizlikdir. Onuň mürdadyna gelişmeýän zatdyr. Barp ýatan dogurluk. Abil bey ses çykan tarapa saltlyk göle gözüne aýlap sözüne dowam etdi. Indi bolsa bir zat hakynda pikirlenip görüň. Biderek ýere kesirlik edip hanzadanyň tersine gitmek biri de uslup däl. Biri öldäpdi surlamy depeleýär. Gyýdynyň gylygy enesine bellidir diýilişleri ýaly. Doğun garyndaşlarymyň ýagdaýy maňa belli diýmek, handa şonu talep edýän bolsa bir razylyk görmeli bolar. Goýol eýerlenen müň at bolsun, goýol müň tümen bolsun. Abil beýin ynam bilaýdan berk sözüni Merke haýran galdy. Hiç kim garşy çykmaýardy. Ediljek ýap ýaňyda ne razylyk gören garşylyk görkezip tolkunýan Merke, edil öňüne böwet basyran hili ýaly boşaldy. Goza wezir hemişe elini oynap ýören tesbihini hasır gozor goltugyny hallady. Göwün hoş bolup ýerinden turdy. Hun hakynda görüň, şonuňla gutardy. Höküm bar ýerine dogurlugym bar. Dawul sargolar şeýle hakykatyň dogurlugyny şutapar madaljaga getirdiler. Atlaryň başyny jemlemek şeýler kynam däl bolan şo müň tümen tapmakdy iş bady. Basym üstleri elle dokulan nepis halalar. Güllü keselerdir derege yarayacak öý goşlary, ýüklü atlar bazar tarap ýola düşdiler. Her hataryň öz kerwinmaşdy bady. Her hataryň ýany bilen taýpanyň başyna düşen agyr ýagda ýakyny, kyssadyr gadal bilen gurrun berip, ýaşyny ýetli adamlary kömek çagyrýan dilewar bir adam marýady. Şäher ýylatam olary kömek etdiler. Olar biýillerine uşaklaryndan eň soňky köpüklerine şenni çykaryp, gerek zatlarym, gerek mejeklatlarym satyn alýardylar. Basym berilmeli hunuň baş jemlenini. Atlary maslahat geçirilýän bayra tarap sürdüler. Ýüzler satlaryň toýnaklaryň astyndan çykýan tot-todun dikatmana galýardy. Gäbe adam sypaýlar sürüýüniň içine kürzäp girip atlaryny salışýardylar. Şo ýerde hem olar sapyp görüp göwün solpundan çykan soňlar sürüýüni öz guruna hoýup berdiler. Depeň üstüne ýygnanan sargolar dowduk mekanyndan durduço daşlaşyp barýan müň atly sürüýüniň ýydyndan seslerini çykarman herişip durdular. Talaňçylar. Kimdir biri zanyň ýangyzyna duran ýerine ýere ýadyldy. Adamlar Allah'ın şykdy boldylar. Emma hiç kim ýerini gozgunmady. Olaryň gözleri gahar gadap oda ülenýän ýady. Garawçylyk şekilenine oturmak üçin goýulan daşyň ýanyna Abil bey Nasireddin bey goza wezirdir owanyň aksakallardy urdy. Beýnalar bilen 5 tane atly jigit üýüp duran adamlaryň arasyndan geçip olaň ýanyna berdi. Nasireddin bey, meal belki ýertik suluňy ýamamagy ýeter. Beýnalar şey diýdi-de. Attyň düşmän iki tümenini ele pesli galtazygy Nasireddiniň öňüne taşlap goýberdi. Galtazyk güpelep ýere düşdi. Nasireddin begdir wezir bolsa gadaply gözlerini oň ýerinden teredip bardylar. Beýnalar atynyň ýüzüne görüp ýygyny da garaman gitdi. Şa gidip barşyna. Wah, bir dar ýerde sataşa aýdandyň. Arylyp içime togadurdum diýip pikirlenýärdi. Hun inni dol törenipdi. Adamlar dargaş başladylar.
Madil yüzün sallap oturdu. Onun yanına gamsı yatırdı. Qabadında bolsa gözleri gaýgy aladylardan dolu süýem kan oturdu. Madil başyny galdyryp bilmeýärdi. Öýüň içinde oturan beýleki adamlar bolsa oňa göwünlik görmäge çekinýärdiler. Madil Sarbaýa barda gurrun beripdi. Emma olam damýady. Bermerin dip süýem kan tozuldy. Edil çağa ýalmaýan başlady. Abil beýiň wekili boş gelmän ýany bile onuň gamsyny getiripdi. Gamsy eger nopgutlar hökümi ýerine getirmeseler, olaryň işiniň erbet boljakdygyny anlatýardy. Siz gyýda gyýnanyp, öz başyňyza beýlegan satyn alýasyňyz diýip, Abil beýiň araç edip iýerin wekili bolan goja ara goşuldy. Aňatsa pikirlenin. Onuň sebäbini beýenmeliýä Madilam. Siz hökümi ýerine ýetirersiňiz diýip beýan emediýär. Anhatiriň öňüňizde onuň gamsy ýatyr. Eger siz ony tanamaýan bolsaňyz, onu Madil tanaya. Bir merinip süýem kanyada ağlap başladı. Ağlama. Biçare aýalyp arasyny köşüşdirjek boldy. Gaýdyň gul edip satan oklar ýa-da baýga ýarşyna baýra oýun oklar. Hana haly dokat berer ýaly. Onu hormatlap orda ýermek söýýärler. Heýde oňa da bir ağlarlar ne? Ýaşazyk owadan gyýdlary köş karemhanasyny zor edip äkidenlerine. Hana hal dokatma üçin alýas diýdiler. Şo sözleriň aňarsyna näme ýatanlygyny hemme kişi bilýärdi. Ony süýem kanem bilýärdi. Şo sebäplen gyýdynyň boýunyna bir syrtmaň iýlenligine düşünip, olyň sünnäni beter ağlamağa başlady. Gyýy fahyryň. Onuň genesiniň arkasyny tutmagy hiç kim milt edip bilmedi. Hut şolam süýem kana bardatdan beter bolup görünýär. Gündüz şu mahal çeşmeden su alıp öýrene gaýdyp gelýärdi. Ýen bardatdan habarlaýarlar, onuň ýygynyň seslerini çykyrmagy edişýärdiler. Gündüz öýleriniň ýanyna suwly küýdesini ýerde goýup, rehimdarlyk edip, daşyny ýüşen aýarlaryň naýymzat ýüzlerine giň garty etdi. Görgüli bir işare edip, onuň bir ham tutdy. Gündüz hiç taýda düşünmedi, bir hili gorkdy. Ol içerik giýreni ağlap duran ejesini, ýüzlerini saldaşyp oturan erkek adamlar görüp hasam erbet boldy. İtican ýerde gyý süýem kany topuldy. O bolsa gyýdyny mähkem bagyryna basdy. Bermerin. Men öldürip ondan soň alym. Diýir käm ondan aýrylýşmaryn, rekimsiz ganymlar. Ýene de oňa göwünlik gören arkan tanylmady. Sarbaýam başga alas ýok diýen askanda ses çykdy. Napgutlaryň barynyň soňuna çykmaly üçin gyýdymyz berilýär. Şeýle diýdi de gaýgy aladadan ýaňa biri bükülen Sarbaý maňlyny ýere goýdy. Arasy goza hiç taýsy ýeli boş gitmekçi boldy. Beýledir. Onuň ýene sarna da wekiliň resmini. Belki Abil beýiň resmini. Aýallar goza taňrylykyny aýdyp, bela beteriň başlarynyň sowluny begenişip, gündüz de onuň enesine de gözüňiz aýdyň diýýärdiler. Goza entek ýola şaýlyn manka. Napgutlaryň owasyna ýany 5 atly Abil'in ýene de bir wekili garasal geldi. Onuň ýanyna bedemen zuly eslengi baýtalyň uýundan tutup duran bir aýalym vardy. "Siz näme üçin beýiň buýrugyny ýerine ýetirmeýärsiňiz?" diýip garasal gelmeşe Napgutlaryň üstüne nagarasyny dartdy. "Näme üçin gyýdyň ýol şaýyny tutmalysyňyz? Siz näme ýüzüňizi saldaşyp eňräp duran gyýdyň sesine gowanyşyp durmasaňyz, hany? Janrak bolun. Pikirlenenen işeden ýagyşydyr." Süýem kan gündüz öýde gizlep ýanyny goýbermeýärdi. Ol içerik giren jigitlerin üstüne gadap bile topulup, olaň şem gelen ýerinde işlemäge ýol bulamagy durdy. Gahar gadapdan ýaňa eýmen sıpata giren süýem kanyň köýnegi saldy. Taşlar bolsa bulanmazdy. Jigitler onuň eýmenip ýer çekildiler, emma doňuz ýaly garasal eline aýlagady. Onuň ýüzüne ýumrugy urup goýberdi gören aýal biçara arkanyny serrelip gitdi. Şu mahal gündüz ılgap geldi de özüni ejenin üstüne okladı. Ejecan diýip ol eýmen şerkin tezin edip gyýgyrdy. Oňa ýerinizi degirmäň, men gitjek, men gideýin. Gündüz da sarys kardylar. Baýtaly gidip gelen aýal ýalwaryp ýakaryp gyýdy, eýerin üstüne oturtdy. "Gorkma gyýdym, gorkma. Abil daýyň, toýuna barar. Toý sowran tamam kaýdyp gelersen, gorkma gyýdym. Menem sen ýanyň bile gitjek." Beýlerek duran aýallar aglaşýardylar. Öýüň içinde bolsa biçare süýem kan, agyr ýumruklaryň astyndan typçak bolup da ýady.
demini etmän tozaýady. Olara ejem urmak diýip aýdym. Men gidýän ahry, men gideýin ýöne ejem urmak diýip bunu daglaýady. Şoý karada bolsa aýalyň salagyny elleri gyýdyň başyna gyrmyzy ýagly öldürip onu bedeýärdi. Bunu eýere ataran maatlaryna süýem kanam boşatdylar. Biçare ene içerden çykanyny eginäk eşikleriniň abat ýeri ýokdy. Bar ýeri diýen ýaly asyrsyp durdy. Ol gyýdyna zorluk bilen alyp barýanlaryň ýerlerinden ylgady, ýykyldy, ýene dylgady. Soňra bolsa askansyz gollaryny goýaga tutdy. Akylynyň adaşyp gyýrmaga başlady. Bermen, bunu kaçıveri, ýydyňdan möjekler kowalya kaçıveri. Biçare edenin öýü ýokurlugyna. Ýüzüni daga tarap tutup alyp başlady. Soňra bolsa onuň inne adam sesine meňzeş bolmadyk agyny alasy. Uzak wagtlap gaýlarda ýanglandy. Nasireddin bey ertesi ýola düşdi. Abil bey oňa başyna ýukozuk kaşgar ýaglygyny atylan gözel gyýdy öz eli bilen gowşurdy. Dağlaryň şunna bolsa agyny aradan ýaňa akylyndan adaşan biçare enäniň "Gaça göri" diýip beýgirýän sesi. Diýjäň bir mahalna şenni adamdan kulagyna eşdildi durdy. 4-nji bölüm 1873-nji ýylyň tomsy. Ýene de dağ tarapy goýuran tapdy. Ýene de dağ tarapy bulaşdy. Ordanyň içindäki tüýketmek ýazaplar edil ýeňselerine gözi bar ýaly boluşyp, biri-birini miskin sokorluk bilen ýyrlap başladylar. Edil hiinne suw gelýän alaka ýaly baska düşdiler. Iki ýany ele urdular. Hudaýar han watal gyraryn ot berenip gadaby minýärdi. Ýöne bu gahar fiili tir köşüşdirýärdi. Şonu hanyň eller sanraýady, basmarlayan gorky oňa akylly başly oýranmaga may bermeýärdi. Gorkony bisak münkür adama öwrüpdi. Ondan kelebin uzun ýitiren han, "Bulan bar ogry, bulan bar dönük, bulan bar muhtor" diýip hüngürdemäge başlardy. Edem näme etmeli? Nirden skalygy tapmaly. Geňeşçileň hemmedem ýady şey diýip olar, ähli garamaty hanyň sınatýardylar. Edem näme etmeli? Her dogun gün täze habar getirýärdi. Töre gurbunnaky sarançy pansat 500 atlaty bilen topoluň turdanlaryň tarapyna geçipdir. Hanyň gece tarapyndan daýy bolan Şartap begi, Kedeýbay, Namangan begi Şamilo agdyrylypdyr. Tutuş Namangan vilayaty Godolun bilen gytyarına geçipdir. Hudaýar diwan sagyrdy. Ýene de şoberdat. Inne näet melligi bardaky mesele maslahatlaşyldy. Ýene de ozalam terimgede gedişleri ýaly. Kömek sorap, kese ýerli dikme ýüz tutmak dilleşdirir. Baş gödir halnalar perwanasy, moňgar sökdi. Perwanasy köşk tituly, häkimiň adynyň gürleýän adam diýmek. General von Kaufman'a kömek sorap, ýüz tutmak gürrüňsi oňa bakmy bolmagy elçekdi. Bu şeýledi. Hudaýar han üçin bary birdi. Ol köşkü atasynyň haremhanasyny hem tagtym taklap bilse, halkyň haýry häkimligiň garamagyna boljagy, on şigit ýaljakda ýynjaklandyrmaýardy. Bu goýlary bir näme rahatlandyryp, köşüşdirip bolsady. Onu Allahyň özi görnetse, şertim şahmedagadan boyunun iýlen baknarykdan gara diýni bolardy. Öz kalbynyň jümüşine Hudaýar han ine şakda pürürýärdi. Uýun gijeni haremhanada geçirip, dyýdynyň askany gaçan bir ruh hem beden taýdan gowşak, arryk adamyň iski oýlaryny Abdurrahman Abtabasi madaly aňýady. Abtabasi köşk tituly, hana fuh edilýän adam diýmek. Ýeýsem de bolsa Hudaýar han kese ýerlikmeden harby kömek soramak pikirine ýatgyn berdi. "Emir" diýip Abdurrahman Abtabasi pessa hem ähtiýaçdy dedi. "Emir näme üçin bir bulaşykly öz güýjümiz bilen dödüp bilmer?" Hudaýar han galaplandy. "Ödemizmi? Näde tutjak?" Abdurrahman gözüne gyrpman hanyň gahar ýeriniň ýatşyryna garaşdy. "Özümi dütmersmi diýäňmi?" "Näde tutjak? Oleyem Allah'ı, yeni yoluk bolat Namangan Allah'ı deyip Hudaýar han henkirýärdi. Diwan hananyň içinde aýag üşen ýaly iki ýanynda uzurlaýardy.
hiç kim dili yarmadı. Hem bir aşak bakıp durdu. Han haşlap sanrayan ellerini okulayadı. Beyninde vurdu ayılganç şuva gaymalayadı. O şey diyen olup nemen yanılacak golluka. Kimdir bir ona gep içeren olsa gerek. Atasının ağırını almağa ünnen olsa gerek. Hudaýar han gary gastynyň öýdüň duşy. Şagyrtda bir oynan ýurlaşy sıraryp sır berişýän dosty Abdurrahmana garady. Ýeri bolýardy. Diýip ogludan haşyrady. Nauman pantat şagyr. Nauman pantat şopurdatda alyna daýandy. Ol emirin göwnünden turýan gizlen buyruklar amal edýän, telpek getirdiýip hökümetde kelle getirmäge taýin goşunmaşylan biridi. Dinleýän emir diýip Nauman iki elini döşünde uçurup başattı. Senin kılıcın kılığını bağırlaman vaati verendir pantat. Nauman başını kaldırıp dimdik kolup durdu. Ol uzuyununu kara yağızdı, ucu tellenen tergarı hakkalladı. Gözlerinin içine kan sılgımlar salgım atyadı. Men tayin emir. Men kılıcı kimin kellesine kalgıtmalı? Sana şeýle buyruğumuz var Nauman pantat. Näçe eskiye gerek kurda alın. Eger şoň ýaly Hudaýyň öňünde, hanyň öňünde geçirimsiz günah eden kara bagyş, Katay, Gutluk Seyit, Nayman, gurama urgalarynyň adamlaryny jedalandyryň. Şarwa özbek tireler bolýan kaýdanlar. Olary ýene-de biriň taýtymda taqdim edip durur ýalydyň. Mugyra getiriň. YouTube Mirasım kanaly. Bilen buyruğumuz, Allah'ın buyruğudur hükümdar. Diwan hanyň pikirini ullap, Nauman pansaty 500 sipahy bilen dağı tarapy ýollamaly karary geldi. Hanabadyň ýanyna iki goşun duşdy. Nauman bisak äti ýaşdy götür tapdyly. Ol turup başdan düşmanyň sanyny, olaň goşunmaçylarynyň kimlerdigini, ýaraglarynyň nenendigini, haýat tarapdan kömegi geljegini, eger ýa-da çekilmeli olaýanna, haýat tarapy ýa-da çekiljeklerini senin öňünden bilip goýdy. Golay goltumdaky ähli gışlaklary madaly barlamagy, gerek bolsa garaul goýmagy buyurdy. Deňe şondan soň, ol söwüş üçin amatly ýer taýlap, 100 atlysyny bu ýerde saklady. 100 atlysyny ýagynyň üstüne sürdi. 100 atly sag taýdan, 100 atly sol taýdan yanmaşla vurdu. İshak hem belint yapasyp durdu. Ol satannak ak ýarly asynyň zylgyny dartyp, Naumanyň goşundan dikkatli synlaýady. İshak gara hakkally gara murtly, ýüzüni bir neme mama diýşän hyýrsyz gara işli ýerinek agyna kütü dodoklar abyny turun ýigitdi. Onun ýanyna ýene-de iki adam vardy. Biri sag taýky goşunyň başçyny Mömin, beýlekde sol taýky goşunyň serkerdesi Saransady. Goşun giň ýaýylan ganat ýaly iki ýaýra öldürilipdi. Söwüşde haýal ýaly etmek bolmaz. Serkerleriň ikisi de atylmaga taýinli. İshak şepelini öňe diýen terede salgady. Edil şo zaman Saransy gıýkyrıklap atynyň zylygyny goýberdi. "Ya bir pirim Şahy Merdan, öýüň medetler ur!" Ol ýalaňyç kılıjyny asmanyna galgadyp ileromdady. Ýöwüzlerim onuň ýygyny götürdüler. Ataýynyň döküldüsinden ýaňa ýer godukluýady. Düşmanyň üstüne hil bolup akyp barýan gowdularyň sürüň garym gatym sesinden ýaňa dünýä lerdany gelýärdi. Saransynyň atryady ýagy bilen garpşynmadyna Mömin hem 500 atlysy bilen öňe sowup urady. Garpşyp döwüşmek agyrsyna bolýar. İshakyň ýüzi bir agar bir gylar ýady. Ol söwüşetýin kılýady. Käýdüňe galp seredýädi, elini köleg edip ähli bolýan dadan nazar oklajak bolup ýetişek bolýardy. Nauman alňysamady. Onuň esgerleri soýanlaryň ilk tapgyrlygyny gylçly garpyşdy. Soňul tüpeňleri işletmäge buyurdy. Onuň söwüş alyp barşy önemlidi. Öz esgerlerini goýan okunyny goýrama başarýady. Naumanyň esgerleriniň üstüne solýanlar ganygymalyk bilen öňe sürünip uly hata goýberdiler. Nauman ölen öz sypaýlaryny yerliksiz ýere ileri sürmeýärdi. Göçkünlüge ýol bermeýärdi. Näçe düşman bilen garpyşmaly bolsa, şon sözünem öňe ýoldaýardy. Eýde çekilmeli bolsa, eýde çekýärdi. Şolup gelenleri dağınyklyga salyp gawaýadylar, hem aňsatlyk bilen ýok edýärdiler. Naumanyň esgerleriniň hatary tilçeňleýärdi. Ýöne onuň esgerlerini ölýänleri haf azdy. Şahy Merdan pir
Göňüňizde ýaraglanan hemde uruş tälimine türgün bolanlar gollady. Tegoş aşma gole uturdy. İshak bu tegoşda Fransy pansatyň men diýen 300 ýetgerini ýitirdi. Edemin ne etmeli? Ýene darkaşmalymy? Elbetde, Naumanyň spaýlaryň ýekejetini goýman, baryny pürläwem bolardy. Onu etmek üçin bolsa ýene de garlaşmaly, kan döküşmeli boljakdy. Ondan beri ordaň ähli goşuny, ähli ýetgerim gelaýanlardyr. İshak ýa-da ýagdaýda özüň ýesaty güýjünden mahrum boljak bolup durdysaň bolsa ol güýjüň öwgen dolmak kylala boljakdy. Bize İshak dağı Alabuka tarap ýa-da şekilli. Alabukada urnaşan İshak maslahat çağırdy. Maslahaty ýananlar öz pikirlerini aýtmak alňasamadylar. Şerkarlar damışyp otyrdylar. Özüne de her kimiň öz oýy özüne ýetikdi. İshak hem öýren aradary görünýärdi. Gelin göçýükler. Näse gowuljak hemde. Gelecekde näme etjegimiz babatda mazar oýlanyşylyň diýip İshak ahyrda myşly boldy. Ýygynanlar gozgulun tapdy ýöne İshak'ın hiç kimiň adyny kesana alap tutup durmaýan üçin her kim özünden başganyň bir zat diýerine garaşýardy. Ilkinji bolup Mömin söyledi. Beg, ip akim täginidi. Sözüniň ýygyny dowam etdi. Meniň pikirimçe, biz söwüşe ýarama taýýarlandyr. İshak hawa diýen terede başyny atdy. Kim öz aýbyny gizlese, şol adam özüni aldy. Kimde kim öz ýalňyşyny mertlerse boyun almagy başarsa, şol adam kemçiliklerini düzeltmek umytlarynyň girer. Büyükleri hemmeler dalny gaşyrman diýdi. Dogry diýýär Mömin. Düýün körün sakmasyk biziň söwüşe ýarama taýýarlanyny ýaşgar etdi. Biziň biziň güýçlerimiziň juda gadaply hynagy diýsem, lap etdigimde. Kimde köýüp. Bile ýöz ýetmezmez düzeltmeli. Oşunmaň üstüni ýetirmeli hemde hakyky söwüşe taýýarlanmaly. İshak bu sözleri nammeline aýdyp gurrun soňlady. Gammar Ferker ýuwaş ýepledi. Beg, eger biriň ýagdaýymyz siziň aýdyşyňyz ýaly bolsa, onda biriň elimizden näme gelip biler? İshak gaýba gassanyň ony hiňden tyýynlady. Şo bir wagtyň özünde İshak sesini gatyrtman, ýüzüni sıtman, şeýle hem içki gadawyny bildirmän sowaly jogap berdi. Görýän öli Gammar, sen şüýhülenip başladyň öýdýän. Gole diýişim. O sen ýigitleriň ýygyna terkede o waňa dolunay. Hiç kim sen doğrula taklamaz. Hemmeler gaňyrlyp Gammar heretdiler. Ol näme diýerkä? Onuň özüne anamazdy. Näderini bilmeýärdi. Gaştany sotyrdy. İshak dodoklaryň diýişlerine gany gaçan ýüzüniň ýygyrdy, köpelli. Dur ýerinden ýerine. Onuň sesi gaharlaýanlarna. Bile tüýjülükligine dost, şeýle kıyın güne galamyzda da ýüle urup duran biganlar derkar däl. Gammar terkeli ýerine turdy. Gamsyny süýräp öýden çykdy. İshak oturunlardan geçirdi. Ýene kim gitmek hyýaly bar. Ilki wada hiç kimden ket çykmady. Hiç kim gowulmady. Eýdem de bolsa, oturunlar gaby gastynyň bir-birini gowrunsa tyýynda ýadylar. Asalyndan Gammaryň ýanyna oturan ýüzbaşylaryň dördüsem turup öýden çykyp gitdiler. Olar hiç kim saklamady. Ýürek gaskyn ümitini kökümdirdi. Ýene de İshak dilaşdy. Ordanyň iskerleriň söwüşe oňa taýýarlananyny, oňa ýaraglananyny öz gözüňiz bile gördüňiz. Biziň tarapymyzda häzirlikçe bir atykmaşlyk bar. Olam hak iş üçin töweşýänimiz. Ýöne siziň başga bir adam oňa aňýanyňyz ananýan. Bir näse boldukdy. Hak iş üçin töweşdikdi. Bu zatlar biz okdan halat edip bilmez. Geregisi harby tälime turgun bolýansak, göňüňize ýaraglanýansak, aramyzdan iki göňüleri Gammar petentli züwwetdiňi taplayansak, bile ýeňiş aňsatlar el bermez. Sen biziň başly tolumyz, ähli ýagdaýymyz saňa aýanyp, Mömin öňüňi. Bize birlik maslahatyny berip dur. Söwüşden gaýry bize ýol galdymy näme? Biz söwüşi mundan biýana niçik salyp gitmelikek diýen teslerim bir näçe ýerden eşdildi. İshak başyny atdy. Oduly bilen özüňizi ananyň. Öz öýünni batyrlyk satyp, damak ýertýanlara biriň aramyda orun ýok. Olary bir jikde saklamaň. Olan gitmek bilen biz gowşamaz, gaýta güýçlenir. Bilinni çat kala ýyda çekilmeli bolýar. Yara ustalaryny ýygnap, yara ýasadyr.
ok değer yatar. Altın tapmak gerek bolar. Ruslardan yara kömek soramaktan ötürü adamları sari ölense uğratmam gerek bolar. Soň bolsa halka ayağa kaldırır. Halk bekfidine göpal ýüri başlar. İskakın bu sözlerini doğru da doğru bolup bolladylar. Bir kararı yerinde. Şeýdin maslahat tamamlandy. Alabuka owasynyň parahat gün görüp görün ilatyny goramak üçin äreşimi jigitleri bilen şo ýerde goýup İshakdagy şatkala tarap ýola düşdi. Geçen asyryň ortalaryna Angliýa jahanyň iň güýçli kolonial döwleti. Ol Hindistany basyp alyp Awganystany, Irany, Türkiýany öz täsirini astyna saklaýardy. Ol bu ýurtlaryň halklaryny taýlap baýamak bilenem kanagat etmeýärdi. On gitdigçe işler hasylýardy. Ol Türkistan bilen semires ýap gözdükýärdi. Berler onuň üçin ardan şiň malyň seçmesi, töwde etmeň bir şak uly bazardy. Bularň üstüne de ýergiläýänne günnäwörden Russiýa zarba urmak üçin adatdan näşer amatly plasdaryndy. Emma Russiýa Türkistany Angliýadan öň burnuny sokup düşüntli bazar edipdi. Garby hüjüm bolaýmagynyň ähtimallygyny gözüne tutup, bir ýerde ören şaý tutulgy ornaşypdy. Hemde ýöne Hindistan tarapy gözüniň gyýtygyny aýlamandyryp bilmeýärdi. Edil şopurtatdylar. Zulümden hem yerli häkimleriň ýanymlarynyň halis ýagyr bolan orta halklary Ruslardan pena gözläp başladylar. Russiýanyň sastawyna meýletin girmegin gamyny ýyp başladylar. 1871-nji ýylda ähli Rus padşahy Aleksandr II öz generallaryna şeýle mazmunyny buýrup berdi. Kokantlaryň Russiýanyň golasyna girmek babatda haýyşnamasy, eger şeýle haýyşnama gowşan bolsa-da, kanagatlandyrylmaly däldir. Bel netije gelmegin 3 ýyl sebäbi bardy. Viktoriýa padşahynyň diplomatlary Russiýa Hindistany howp salýar diýip wagyr baryny turdup, Russiýanyň Ýewropa ýurtlarynyň kadry gatnaşyklaryna päsirçilik töredipdiler. Ähli Rus padşahy Ýewropada hem, günnäwerde hem Angliýadan gatnaşyklar saklanaşy ýetileşdirmejek bolup, wagtlança raýat kabul etme goýgursun edipdi. Ikinciden, öz aralaryna it bolup ütüşýän owuny kanlar Russiýa imperiýasyna päsir bermekden ägeçen, gaýtamagy her edip edip ýaranyp bilheler radydylar. Üçüncüden bolsa, Russiýa häzirlikçe Kapal galasyndan, Aral fortundan, şeýle hem käbir ýerde ýerleşen harby garnizonlardan başga hiç zady bolmadyk beýägir territoriýada öz pozisiýalaryny berkitmegi ýüregine dugýardy. Padşa hökümeti Hudaýar hana Ali Hazret diýen hormatly lakam berdi. Şeýle hem ony gowhur ýyllarly Stanislav ordeniniň birinji derejeli bilen hyýraglady. Emma Hudaýar han lakamy da ordenine şeýle bir kütap duran okdy. Ol öz garamagyna halklaryň tolgunşygyny basyp ýatyrmak üçin harby kömek güýdürdi. Şeýle kömegiň gubernator tarapyndan berilýäne göz ýetiren Hudaýar han boyun sýnmaýan ilata garşy rejimsiz görüş alyp barmagyň kararyna geldi. Hökümdar tarapyndan ýöwüsi hyýla getirilýän Nauman Pansat bolmasyň bolýardy. Ol goýan bolan söri gollanyna gollamanyna garamazdan ähli gyşlaklaryň külüni asmany sowurma buýurýardy. Hanymanyň bizar bolan ilat zanlaryň oturjak bolup kimse atly kimse piýada dağa tarap ýürüpdi. Sartak, Şorken, Beşgorgon, Hazreti Şamamay nanay gyşlaklaryna gan şaýkan Nauman dağ eteginde ýerleşýän Göksara hem Alabuka etdi. Bir ýerde zanly zeminne göýüň düşen okdy. Gyşlak edil bir wagt taşlaryň öwliýa ýaly haňlap ýatyrdy. Ýürek gysgynçdymýady. Nauman dumany şümme oturun haýwatly dağlara tarap ýönelmäge ýürek edip bilmedi. 25 paýsyň töweregini barlamagy ýollamagy dogry tapdy. Dağlarda ansyns ýokdy, tukatlykdy. Şanaş derýasy ak köpük bolup akyp ýatyrdy. Suw leýrasasyň suw degip ýatan dülplerini tar edip oýnaýardy. Derýanyň üstünden käte bir suluk ýerläp usup geçýär. Bir ýeriniň howasy salkyn, asmanyna akça köşegiň meýemik güzüni meňdeş ýuq bulutlar aslaşyp dur. Gaýryň dipetinde algyr bir gut gaýyp ýör. Typaýlar gorkuly hem haýal ýol geçýärdiler. Golay goltumda oba görünen okdy. Düý ýerde ýöremäge öwren atlar, kynlyk güleýätleýärdiler. Her işini kellilerini silkenlerine
Ağıldırıklı ağızlarından ah köpükler tısırayadı. Sıpaýlar dağı içine siňip gidivermäge milt edip bilmediler. Otly açyk meydansada atlar otlatmaga durdular. Aşağıň derýady. Ýokarynda bolsa çykmaga het edip bolmajak gaýalar abanyşyp durdy. Açyk meydanyň daşyna sümme tokoy tütün bolup aýlanypdy. Otly meydanyna aýaklar tüýrek. Ennam zany gara göle otlap ýördi. Onuň göçe-göçlük mahalyna garyn bulmak ahmal. Göläniň ortut daşyny gazap tutulurdy, derrewem soýdular. Kullokan ot ýakyldy. Daýaw agajet sypaý özüniň baştonuna ona buýsanyp, böwreklaryň ikisine garba bardy. Olary syha düzüp oda tutmaga başlady. Oda tutulan böwrek oda zydırdap ýakymly şiires karýady. Sypaý oňa seredenne agyzy suwuryp bir habar gultunýady. Oduň daşy şirkelen wadyna. O nevi huguluk gören ete agydyrdy. Wah! Ağzına saran etinin tagamına salı uğran Sypaý bir şey diýmäge ýetişdi. Tüpeň zetler ýaňlandy. Sypaýlaryň baştony oda ýüdüni kıldy. Ýene tüpeň zeti ýaňlandy, ýene biri döňdürlüp gitdi. Aljanyňda arlaşdy. Sypaýlar bir-birlerini bukulýadylar, kellerini tutuşup şar duruşlaryna düwdük golup ýatyrdylar. Etli wagt geçen soň olaryň biri başyny göterip töwrüne garanjaklady. Emma Sypaýlardan başga hiç kim ýokdy. Sypaýlaryň wagtyndan başga sesýün eşdilmeýärdi. Kimdir bir ýeke sıkan topolaňsy tüpeň atanlardy, lut ökçäni göterenler diýip saklamak boljakdy. Berneme ýüregi ýerine gelen ýanky Sypaý ýollaşlaryň üstüne ýankyrdy. Demiňiz daş kaýmadan. Ýel ýürek näketler diýýänim. Sypaýlardan tet çykan okdy. Emma şu wagt ýanglanan tüpeň tezi başyny galdyryp walaýlanan bada ýere ýazdy. Boyna ýas diýip Sypaýlar başly barat zyňyllamaga başladylar. Garamta dağı bir urslarının aňartyndan kimdir bir ýerine takydy görünýär. Garamtylykdan çykan är ýeşimdi. Onuň doğanyň fiýinleri guşagyna ısyrlydy. Aýagyna dağda typmaýan sarık, birini okkaby psagy, eline sakmakly tüpeň bardy. Tüpeňiň pelteri entegim süräp durdy. Ýeşim gözlerini giňden açyp adamlar ýeken tyýnap gelişine hat goýlady. Sypaýlardan biri oň ýeködi. Onu ýenjiň diýip gaýkyryklap oň üstüne topurdy. Emma o ledir şu wagt garamsylyň aňartyndan atylan tüpeň tezi bilen deňeçer ýere ýadyldy. Sypaýlar gorkudan ýaňa saňalladylar. Boyna ýas, musulman malasy bolsaň bize rehmet. Ýaşasyň gelýärmi? Eger ýaşasyň gelýän bolsa, ýaralaňa taşlaň. Bolmasmyrak. Sorunda ana hataýda durun. Yaralar bulmanlyda ýerde ýatyrdy. Sypaýlar gylyçlaryny çözüp doly dikelmäge de gorkuşup, bükülüşüp aýdyryn ýere baryp durdular. Är ýeşim tüpeňiniň neyli bilen iki tany möölegi, uzy gyrkylan kelte takkally Sypaýyny dörtüp goýberdi. Olar bir çete çykardy. Olar bir gras şekerin madyna iki kelek tüpeň atyldy. Sypaýlaryň ikisem serelip gitdi. Düzäki obrun ýylaty bir mekan terk etmeli bolan bolsa-da, obrada gadymdan bäri şu ýerlerde ýaşaýan hem türk dillerini arasynda gepleýän parslar galypdy. Asliyetinde olar gidenleriň ýerlerini eýlemek, tirleriň arasyndaky agdarlyk peýdalanyk netüýüni galypdylar. Eşimiň işaraty bilen asran soňky iki adam şol parslardan özlerim Sypaýlaryň ýanyna ýol berdi bolup goşulypdylar. Edil häzir Sypaýlar sakmakly tüpeňiň ýekezi işaraty bilen öýdük balaryň şöýdülýänini göýdirip, matlaklar edip ýöndüm durdular. Är eşim Sypaýlaryň birini ýanyna çağırdy. Han bärik kel. Sypaýyny galpyly gurşap aldy. Günämet dowun. Günämet ýerimde ýaşadyk aýalym galdy. Är eşim ýörsördi. Ýer bolýardy. Şu ýerekmi däýerdik. Är eşim aýtdy. Eşdiňizmi? Yani şu yerden ýygyňda garaman ýeňseňiz elýäledim. Barymdan awmanyňyz aýdym. Goýuly ýere artyk masalar bermeden eşdiňizmi? Sypaýlar uly wagtyr bolup seslendiler. Eşitdik dowun. Eşden bolsaňyz saýlaň şu yerden garaňyz. Sypaýlar atlara bakan ýönelenini ýene de ýaňlaran ses bolar saklady. Ey! Atlaňyzy maňa goýup gidin. Leppey batyr, leppey. Sypaýlar
eren todan bolup kaçmak göre boldular. Yine de dağları aralaştı. Yine de tukatlıktı. Zülgölerde gırımsı bir urstönlerin gursawunna ne ahirler bolup ümhüm gorkuluk gelip yatan ýaly. Hal alasmanly bolsa, algyr bir güt ýöwürmedip, göýe ilim taş boluşup barha daşlaşýan sypaýlaryň her bir hereketini saptyrman kıyındaýany sarymlaşdy. Dağlaryň işi ýene ümsümlükdi. 4 ýyl mundan ýoň hanyň daýsynyň öldürilenligi üçin halkyň güne pul tölemeli bolan güýdünne eşeğimin akbalına da düýple uruş gorpdy. Şo gece derýanyň suw pesay şygyrdaپ en aýdym aýdyp akýady. Onuň bir sadargyn gugullusy ýürekleriň gaýy gamyny gowdadýady. Parahat giýjän hüwdüleýärdi. Ýokuzuk bulut aýyň ýüzüni örtüp, töwerek akim symbolik garankylyk bolupdy. Eşim agşam şygyna basarlan otlaryň üstüne ýürünýüp, ellerine giňden gerip ýatyrdy. Aýdady bolsaň gapdalyna oturup aýy keredýärdi. Bulut haýyljakdan tüýşýärdi. Onu görüp aý edil ýüzüniň jemalyny bürünjüň gizlemek işlemeýän gözel ýaly bulutdan ara asafy elýärdimek boljakdy. Eşim häzir ýeňi tkenekli diýen güýz şygylyň duýanokdy. Ol häzir özüni bu dünýäde däl ýaly duýýardy. Ol bir ýerlerde uçup ýörenýärdi. Birde mulaýym hem äwmedik tolkundan şyny ýürüp ýörenýärdi. Bulmany sen hakit sagy ýaly. Dünýäň gamyndan ok, giýje bolsun, gündüz bolsun farky ýok. Sana gerek oýnaşmak, gülüşmek, entigem oglan höwesi ile ýaşaýasyň. Bir aýdadanyň nädikden mäherli sesidi. Onun yumsuzuk kem yıldızık eli eşiğimin yüzüne galtaştı. Eşiğim dik oturup aýdadanyň guzoguna dartdı da kellesini onun göğsüne koydu. Eýlem men näde ýununna? Dip ol ýuwaşdyrdy da. Aýdadanyň döşünün boýnundan awşamaga başlady. Eýlem men näde diýdim. Gyz çykyrdak güldü. Ýene maňa ýediýdim diýen bolýar. Eşiğim başyny götürüp aýdadanyň aýýagy düşýän ýüzüne isli garap durdy. Gyýdym gözlerini geňsi sowal doňup ýatyrdy. Ol guşok gülen puta guşolan, galbyrap turan göwresini eli bilen sypap goýberdi. Näetmeli mehribanym. Hasan Hasanny men şeýdip gelip bilerim. Maňa diýenler tek dünýä inmedik sagada. Nikah giydirmek üçin Mollaň huzuryna barmagymyz gerek. Eşim göwüne girenini gömür taýyp goýberdi. Şeýsek bollum ondan mehribanym. Aýdada baska düşdi. Eger nikah gyýylandan 3 aý soň sagamy dolaýsa, ýyl näme diýer? Bu saga kimden goly diýmezler meýsem? Eşim tiskinip gitdi. Menden başga hiç kes bilen duşmasaň nämesin? Ondan bu saga menki däl, kimin köreýsem? Aýdada ýene de güldü. Wah men gümmaş gadyrdanım diýse. Bolmaly müddetinden doýan saga hürri diýerler. Ondan biziň ikimiziň odalyp janygmamyza kim anar diýen. Ýylyň agyny bolsa bowmarsyň. Ondan moly nikahy maka. Eger ýolup ýaşamak adatyň hem şerigatyň öňünde günäh işitdiň ahyry. Dünýä şu düşünüşim maňa bes. Şerigat bilen näme işim? Aýdadanyň elleri titredi. O ikimiz onuň öz sagamyzlygyny, ikimizin bir-birimizi mehr muhabbetli gatnaşygymyzdan öňün sagadygyny bilýänim ekenikdi. Ýöne şonu da adaty baskyladyk. Şerigaty ýermedik, günäh işetdik. Biziň sagamyzda da bir nikah hürri diýerler. Sagalykdan şeýle sözler eşitmek oňa ýeňilçe diýäňmi? O bedbaga saga bolar onsoň. Eşim jogap tap bilmän jogurunny. Ýüzüni ýere berip esledim ýatdy. Soň başyny galdyrdy. Eýsem sen näse gowy diýen diýdi. Aýdada onu güýjüne baryn edip hiç tatdan kapanışda gujuklady. Gaçaly. Yaman gözden, yaman dilden taşraga gaçaly ýüregimiň ürkü. Nire gaşyk. Hala dağda yer gitmenäme. Şoň bize el ýaly yer ýeter. Den näme diýip durdyň? Diýip eşim aýdadanyň ellerini ýeginden tilterläp aýtdy. Aklyndan bersen. Öz ilimi, öz dowduk mekanyny terk edip nireg diýinmen? Olar köp wagtlatdan oturdular. Şu pursatda aýdada bir näme köşeşdi. Öz niýetiniň başa barmagyny göz ýetirip takdirine boyun bolmakdan başga şäher tapmady. Gadyrdanym, seniň käýemege de
diýenin etdirmäge de hakyň bar. Öz ýylyň taşlap, ýeni ata-babaň aýagy hikmeti kiyat ýerlerden ekan tutmagy sana juda agyr düşýänden bilip durun. Sen erkek adam, sen öz tiýräň ogly. Men bolsam aýdadan aňyrdan daňdap gelen göz ýaş bowdy. Ol esdimden asla jepleri. Indi men gider uğrunu yitirin biçare. Başıma düşen apadı çekmekten başka çarem yok men. Şoň üçin başymy alyp halda görürler gitjek. O ýerinden turup dodaklaryny sala gıýmalladyp geplerdi. Hoşgal. Eşim oňa tarap hüýjüp elinden tutdy. Aýdada elini çekmän gitjegem bolman. Eşimiň golaýyny ýüzüne aşak salyp durdy. Eşim onu özüne dartyp gujoklamaga, owşamaga başlady. Aýdada hem yarım ýaşlygyna eşime owşaýardy. Häzir olar ähli zady unutup, ýüzü gaýdygan güýg otlaryň üstüne ýykarlylar. Derýa bolsa, paragat giýjän hüýdülep, gülep, akyp, öz aýdyny tutup ýatyrdy. Aýyň nurany ýüzüne ýene-de bulut geldi. Eşim eşiklerini ödüşdürdi. Aýdada otuň üstüne asmana seredip ýatyşyna, aýyň ýene bulutdan sykyny tiňgen tyýyndaýady. Men gidip biljekdäl, diýip eşim ýüzüne aşağı salyp "Siz maňa näme biletdäl? Men saňa ýalbarsagam bolammy, gadyrdanım" diýip aýdada diýerini galdy. Ol şondan başga ýekle sözem diýmedi. Öz ýürek kesretini artykmaş duýdurjagam bolmady. Köýnegini, kemzoluny ýagryna ykşamlap, ýuwşydan ýüregi urady. Eşim godgunmady. Ol ikelini dyzynyň üstüne goýup oýaşyp oturdy. Oýlar burada tükeneksizdi. Ene onun gulagyna aýdadanyň gamgyň sesi. Onun agy gatşykly aýdymy gelýär. Gaýgydan hem ýetretden püröpürlenen bu aýdym güýü ahyrynyň salkyn goýnundan gany týerýär. Şar ýanýar. Soňam kenar suw ýakasy giýje älemine gark bolup pesaýlýady. Turu bar ýetip gidýär. Şoňun ertegi iňir garalyny aýdada el saklandy diýen çökli derýa kenaryny tyryp barýardy. Ayak ýalaňdy. Başyna daňalýan ýaglygam elinedi. Ol kätawr ýüzünden syrýan derler süpürme üçin ayak çekäýmese, şägin men gidip barýardy. Tögürek şolalykdy. Şeýle bolan soň öz ädimleriniň sowşullady hem aýdadanyň ýüregine howsala salmandyranypdy. Bu howsulanyň ýany bilen onuň kalbyna öňe gitmek köwesi, hatda ölüme orýan bolsa-da, öňe gitmek köwesi ony ilerterýärdi. Gyýyr tiýýärdi murýardy. Her daimy uýsýan petsaý şemal. Töweregiň şygyrdasyny köpelýärdi. Şemal ýüzüne galbaryan köýneginiň eteklerini aşağı basyşdyryp aýdada hasam gatýarýardy. Ol öz başyna düşen näliklik baryny gasýardy. Ol häzir ne täze bagty, ne geljek gündürer ulýardy. Bir ýanan agzy bişen ýerinden, bagty şökön ýerinden aran aşağı gelýärdi. Ol güýjüne baryny taşlaşýardy. Şemal onuň gulagyna ýene-de bir düşnükli ses getirdi. Aýdada saňgyllap ädime etmeni gaýrlatdy. Innamyna şalga ýenen sowuk derden ýaňa ol gorem oşak bolup bir meýdan ayak çekdi. Gogunda bolmasa gulagyna adam sesi gelýär boldy. Ol eslidiň salyp durdy. Emma öz ýüreginiň gürsüllesinden başga hiç şey eşitmedi. Birdenem edil depedinden gyrdyryp hüwi uçup gitdi. Aýdada kellerini tutup aşağı oturdy. Edil golaýjygyny bir zat gulap durdy. Ol Uran bu ýonlara düşýän şemalyň sesidi. Aýdada ýene ýöremek ýüregini döwdi. Edil şowatym ol kimdir biriň sesini eşitdi. Kogu bolsa gerek. Aýdada! Ses uzakdan eşidilýärdi. Aýdada özüni bu ýonlaryň içine urdy. Hey, aýdadadan şu magt barmyka? Oňa şu giýen ýaransıda dynnym ýar ýerim ora görülmeýär. Ol özüni ýitirip, haşylap ýerde süýnüp ýatdy. Hatta gözlerini mäkem yumdy. At toýnagynyň dükürdesi barha golöden eşidilýärdi. Aýdada! Aýdada ýertizi kuşuň penjelerinden aman sypanda käkiliginiň ýüjesi ýaly bütün bedeni bilen galpyldaýardy. Onuň ýüregi batly hem takatsız durýardy. Onu kim gizleýär? Bilip kimin sesike? Ol başkart bilmeýärdi. Atly ýol bilen edir gapdalyny geçip gitdi. Inni aýdada diýilýän ses barga pissa eşidilýärdi. Birden aýdada sıçrap ýerinden turdy. Ýaňky ses
eşimin sesidi. Aydada barda unutup bu yonları baskılaştırıp yoňokturuldy. Aydada häzir ýösesini ödem eşitmeýärdi. Ol häzir niriden, nädip bolga ýanynam geljermeýärdi. Bady baran ağlap gıýgyrýardy. Eşim! Aydada! Biletler jülgäzip ýanlanýardy. Eşim atyny ýyda gördü. Aydadanyň gol öjegine gelip atdan düşdi, entek Aydadan taýgaryny okdy. Ten niredi? Ol guzogyny giňden gerip durdy. Aydada okturulyp onuň guzogyna doldy. Ýeki sözem aýdyp bilmän, ikisem edil çağı ýaly hüni birýän aglaýady. Gidel näden inim. Nire diýsem gideli. Bu sözler eşimiň ilki diline gelen sözlerdi. Men gögün süýenim. Men ýygyňdan geleýdiňmi? Bagtym sen men diýip Aydada dordan ýepledi. Ol eşimiň elini tutup barşyna, enteklerem iç-içine sığman aglaýady. Indi olaryň ikisiniň öňünde başga ýol bap ýatyr. Aydadanyň ýalyny ýürýän ýolundan bütünli başga ýol ulap ýatyr. Feýgülsiniň elini öz elleriniň içinde mäkäm gysyp, Aydada bir ýerden saltyrak saýlanmagy, ýaman gözden, ýaman dilden saltyrak ara asmagy alňasaýar. Gelejegine tarap howluýa. Eşim onuň bilen deň ädim urup barşyna, atynyň zylawyndan ýydyp barýanyny unutupdy. Eşim yüzünü gün matalyny tutup barýardy. Onuň saklaýşysy, şol uğur alyp gitseň daşkende barmaly. Ilkinji gün olar adam gözüne iýilmeli üçin günlüğüne bir bu ýerde oturup ýejerine ýol ýörediler. Öýlerim dyýynjy beýlekini bilmediler. Aydada atyň üstündedi. Eşim bolsa piyadady. 5-nji gün nilenine at üstüne köp ýöremäge ýenni etmedik Aydadanyň halis diýdi çykdy. Hak sok köpelli. Olar geçide ören goloy barpdylar. Ýolawçylar derýazynyň kenaryna işlediler. Aty otluk meýdana goýberdiler. Dem diýin zalylar. Ýöne dem diýinişden soň Aydadanyň ýerinden galasy gelmedi. Ol "Vay içim" diýip aglaýady. Eşim özüni ýitirdi. Ol Aydada näme diýjegini, nädip onu köşüşdirjegini, nädip ona kömek berjegini bilmän holanýady. Indi näderkak? Belki adamrak ýere ýydy duranır diýip, ol Aydada sorul nazaryny dikdi. Aydada hem gorkudan doly gözlerini ona dikip söýledi. Bir tanasalar ne etjek? Eşim bu sowala jogap berip bilmedi. Olar dag alaş tapman öňe ýörediler. Aydada atyň üstündedi. Eşim bolsa zylawdan tutup aty ýydyp barýardy. Olar kän ýöremäkäler birden golaýdaky çökötlükden itin ýürýän tereşdirdi. Eşim ayak çekip oýurgunyp durdy-da, itin sesi gelen tarapa aty ýydy urady. Ýolawçylar golaýa geldiçe it ýapşynyp ýürýärdi. Ýöne wagtyň geçmegi bilen tüssä garalyp giden öýüň gapsyndaky palçyk sekide oturan adamyň ýuwaş ähňde "It ýok" gollaýma bilen it sesini tappa geçdi. Ýasama kaýyrlyk gören ýat adamlar tinken dikmäge durdy. Eşim ellerini kukulygyna goýup salamlaşdy. "Assalamu alaykum." "Aleyküm esselam." diýip öýüňe süýndirip jogap berdi. Öýüniň ýüzi güne gaýdygyp, duluklar dymgydyrly, çokgoja takkaly saryn ortada gözleri juwany kyzyw bilen ýyldyrýardy. Eşimiň näme diýjegini bilmän töwrüni garanjaklap ýudunyp durdy. Öýeti eýeriň üstünde zordan oturan Aydadanyň ýadawdan solgun ýüzüne dikkatli garaňsyň öýdillerini. "Hoş geldiňiz" diýip innul eşimiň nazaryny dikdi. "Näme beýdip dursyň ýigit? Hani bir gelne atdan düşmäge kömekleş." Ol şey diýdi-de ýüzüni öýe tarap öwürdi. "Keýwany, şykawary mihman geldi bize." Eşim Aydadanyň atdan düşmegine kömekleşdi. Şo wagt orta ýaşlarynda gara gözli, gara gaşly görünýär o aýal öýden çykdy. Onuň şekkedinden gara saçlary şal tepi uratdy. Ol aýal ilki eşiğine soňam Aydadany syýnap, tiýden Aydadanyň ýanyna bartdy. Onuň goltugynyň goltdy berdi. Halis taatdan nişipdir biçare. Olar öýe girdiler. O ýerde başga hiç kim ýokdy. Arça sahalar şatırdap ýanýardy. Oda atarly gadyny ýetgaýnýardy. Öýe aýal mihmanlaryň öňünde hodunak bolýardy. Ýöne geplemedikdi. Ol Aydadany mihmanlaryň oturdylýan ardyly ýerine oturtdy. Öýüň Aydada da
oturan bölügünü biştüş taýýarlanýardy. Gapgaçlarym şo begulda ýerleşdirilipdi. Eşim boşawa goly ýerde oturdy. Goza eşime hiç tat diýmedi. Töre geçip suwjurym oturmady. Ol eşimi odurup bir ýerde görüp, ýa-da şonu huşuna getirjek bolýan ýaly. Oňa zinker diýerdi. Birden bu goza meni tanaýsa, diýip eşim öz ýanyny injelitdi. Öýýesi aýal aýdadan bir zat barada pişirdap diýen sorady. Niýe sagyrjylyk bilen başyny ýekady. Goza ahyry ümsümli boldy. Hani aýdy otur, nireden gelip, nire barýan ýaşyýyt. Güýde ahyrda geçitdi, neňesi geçäýdi. Beýle gönemel sorup, eşim alzyrykdy. Ondan ol diline gelen aýdyp goýberdi. Bir talassam gelýär. Goza mümkünlük gören gözüni sögükletdi. Paraga söyledi. Talassan gelýänler başa geçden ýenýändirler. Siz bolsa oglum ýalňyşmaýan bolsam jülügäňi süýlen Gazaljar tarapdan geläýdiňiz diýýär. Eşim kesini çıkarmadı. Ol ýüzüni sallap ýedilen towuk ýar bolup oturdy. Öýýes aýal aýdadan öýden daşary alyp çykdy. Bir näse wagtdan soň ýeke durup geldi. Ol eşime äärine howsaly garap ýuwaş ýepledi. Oglum, geliniň sagasy boljak bolýar. Eşim bütün bedenle galpylap gitdi. Onuň ýüregi gaýy howatyrdan ýaňa aýrylgan surýady. Aýal şo ýonky bir saat ýerde dowam etdi. Hatyň üstüne oturmak o biçären hali sykdyr. Allahyň öz gowusyny da görsin, bolmaz iş bolmaz görsin. Eşim dama oturdy. Hem şu saat üçin, onuň bagtly bolmak üçin bir şerge zanlyp ýörüs. Şoň üçin biz öz ýakyn garnaşlamadan zada düşdi ahirinde gaýgabat ýady. Öýýes aýal, ojokda gaýnaw suwly kün gallady, ýene daşykdy. Su ihtimal aýdadan gerekdir. Gamşeky oturma oglum, diýip söýledi. Hudaý berdim diýip berdi. Hemme zat uğruna bolar. Bu kadırdan adamlaryň öýüne eşim bilen aýdady, iki gün bolurlar. Öýeleri uzak ýoldan aryp gelen ýolda ýene gany ýybyşyp bilmedik bu mehmanlary ýerlerine gelip kömek etdiler. Goza da aýalym, olar üçin hany manyny, mehr muhabbetini gysganmady. Gaçkyklar tizden bir mehmantyr öwrenişip gitdiler. Edim, şeýle päp gün adamlardan sarana dilemek näme gerek? Eşim goza ähli zady boluşy ýaly gurrun berdi. Öýýeti ähli oýlan oturan soň täret kılmak üçin daş çykdy. Dolanyp gelen soň dygyny çöküp oturdy. Ak erke diýip ol aýalyny çagyrdy. Gel bulary nikah ýaly. Bir ýerde takrab oturak iş ýok. Allahyň özi bulary ömürlük birleşdiripdir. Hani gelinne bolan nikahyny ýaly. Eşim bilen aýdada bir-birine bakdylar. Öýýetiniň aýalym ýankaýdyryň teklibi ak göwnün makul tapdy. Asyl halle näme bolaýar şeýsek. Ol böwrüne göwrenkli gülçeklen ak käse dursup, içine de bir ötük paýty taşlady. Oğluk men tek kakat, oğluk mu? Men goňşularym sagyryn, bir işte saýadam gerek ahyr şeýle däme. Gidip oturma. Gelin tarapdan güýäsi ýödüň bolsun. Agyrky. Muňa bolsa, gozy eşime tarap ümledi. Öýdüm bolar. Bismillahirrahmanirrahim. Diýip gozy arap dilini dua okumagy başlady. Soň eşime garap söýledi. Eşim Hudaý berdi ogly. Siz bir dünýä, o dünýä öýüňizi aýdada zammyr gyýdyna bagyşlaýarmysyňyz? Eşim gyzyryp, aşap bakyp duran ýerine jogap berdi. Bagyşlaýar. Dowadan ýene de bir topar söýler samyrdap gozy aýdadan sorady. Aýdada zammyr gyýdy. Siz bir dünýä, o dünýä öýüňizi eşim Hudaý berdi, onu bagyşlaýarmysyňyz? Aýdada utanjynyň ýaňa gepler bilen okdy. Yüzünün yarısını yağlığı bilen yapıp dolunzurap oturdu. Onu derek agirke jogap berdi. Welhiyim dünýädäki ähli zat terk edip bile gasan adamyna öýdün bagyşlamazmy? Görüňsiz bagyşlar. Ýok, o bolmaýar. Diýip goza başyny ýekdi. Baýdyanyň dogurlugynyň sögem, olany öz dili bilen diýsin.
bağışlayan. Hep aylardan sesi anamleştirildi. Goza 3 gedek sorap, 3 gedegim soğuk cevap aldı. Goza Kur'an'ın yine bir süreyana gidip baytıdan eşiğime öylönü. Eşiğim Hudaý berdi oğlu. Ayda zammar gıydany ödüňize ayal edip alýamysyňyz? Alýan. Ayda da eşiğimi eğer gazap ediýän aýdandan soň nikah gıymak tamam boldy. Amin. Dip öýüň eýeti ellerini götürdü. Ak göwün bolun. Birek on göwün ýykmaň. Sizden önün sağalar size hoşamaý bolsun. Sağalaňyza hem geleni gidene hödürlüýän duýduňyz halal bolsun. Bitirin bu dünýe o dünýe şeýle boljakdygyňyzy Allah'ın öňünde şaýat. Allahu ekber. Goza eşiğime suwly käsen tutdy. Bu suwdan iç oğlum. Oý hem görjek günüňem göwüňe medel şu suw ýaly tämiz bolsun. Eşim suwly käsen elini aldy, goza dowam etdi. Inni sen bir maşgalaň başçysyň. Inni Hudaýyň başga bir bendesiniň ykbalym sen elinde. Aýalyňa mulakatly bol. Ony ýersiz ýere horlama. Soň goza suwly käseni aýdadan elini tutdy. Sen balam. Inni bir öýüň keýwanasy ahlas bilen şoruýa hyzmat et. Aýdada käsedäk suwdan awurtuldy. Ýaş geliniň gözüne ýaş aýlandy. Agerki. Bu suwdan inni bilim dadyp göreli. Ilki sen başla. Mukaddes suwdur bu suw. İki adamyň ykbalyny biri-birine baglaýan suwdur bu. Öýleriniň her bir gedek awurtuldy. Agerki galyn suw ojugyň töwerini tepişdirdi. Taýta üýtüni bolsa, keçäni galdyryp oňa şagan saldy. O ýerde oğlum oğunu şokzat atylypdy. Hawa. Şeýgi diýilýän zat şeýle guduratly zat. Dip öýüň ýeri Sultan Mahmud ornaşykly oturup söze başlady. Bizim ýaş bolup görüpdik. Men öz ýaşlykdaşymy gadakladan alyp gaçdym. Onuň kakary tütsar baýdy. Men Sırdarya ýakalaryna Sewdiýaşyna gitdim. Ager kämiň şo pille ölmäş ýaşy bardy. O edil Şähra Uliýaly enaýdy. Men onu görüp akyl huşum başymdan düşdi. Sewdiýa satyk taw ýatdan çykdy gitdi. Ondan baý gapsyna geldim-de men ýerden ýeke çykan hergezan idim. Hak heçde talap etmän. Arly ýyl baýyň ýylky sürsüni baktym. Wah, hak heçde başmy ýapaýynmy men? Dip Sultan Mahmud elini silkip goýberdi. Ager kämiň ýekesi ýylgyrmasy men üçin tükönüksiz baýlypdy. Ýegisilmez bagytdy. Ondan ata minnükde ýoklary bolaydypmy kakady? Dip ager kyrşardy. Goza bolda kellerini silkelep, gözlerini ýylladyp, ýaşlyk ýatlymaryna gark gorpdy. Gadaklar gaty namysyn hem gany gylma halk bolýar. Men fawşy bermäge gorpdym. Bary olar maňa gyýy bermezdiler. Mendiňe ager kämiň misilsiz söýgüsini, töwekkülligime bil baglaýadym. Bir gün oň bilen şertleşip, sürüden iki sany menin aty saýlap tutdum. Olary ýaşrynlykda ulak ýola saýlap başladym. Bellen güni agerkä jigit ýeşigini geýdirägedi. Ya yaradan. Özüň ýolumyzy ýagty kyllyp, basaýanlar atlara gamsyny. Şepden şeýle urup bara ýüredik. Daşkentden sowulyp geçdik. Epesli müddet geçen soň meni ölüp gitip giden röýdipdirler. Patamy marpdyrlar. Ene, men halanym bile şeýdip durmaş burdum. Birek-biregiň ömür ha göwünde degenler. Şol olmadyk. Sen ýapmaga da wagt tapdyk. Şoňa da şükür möken. Ýöne Allah perden töle bermedi. Agerki eli bilen gözüniň ýaşyny tüpürdi. Ertesi ýerden eşim inni niýetmeli bardy, oýa sümüp oturdy. Eden hyzmatlar üçin öýlerini ullakan taňyr ýakadym. Ýöne ýüz berliýär diýip şeýdip ýatmagyma dogrum kaber. Badam sırtdan şana del. Ýemek içmek bulun gözlerinde ýetdi ütdi. Bilen sözüne. Inni ýola düşmäge wagt boldy. O bu arada öýesine sazgyn berdi. Öýesine bir sözler yaramady.
ol yüzüni gaşyn tutup efefledim oturdy. Yaşar ýaly arkaýyn ýer küýseýän nisen oglum. Ip goza ahir söze başlady. Oňa düşünýän. Gaşsowa giýin zakandar diýipdir köneler. Sen öz gowuňa geňeş. Ýöne eger bir de galma gowuňa zaý bilseň baş üstüne gal. Men öýüm sen öýüm bor. Seni oglum masabyna göreýin men. Egerde başga gitsem goýsam diýen ýeriň bar bolsa onda men seni ýolundan alyp galmaýyn. Gelliňe de at bereriz. Da güle sataşmaz. Adam bile ölüm adamada duşup biler. Belki yine duşur. Begenişten yana eşimin maňlaýy ýyzardy. Meni oğlumu hata edeyim. Goza birden gol taptı. Yüzüne nur saýran ýaly boldy. Ol ýerinden salatyny gopdy da aýalyny sagyryp başlady. Aýaly kapydan ýatlap aýak çekdi. Goza aýdarmykam, aýtmamykam diýen goý bilen aýalyny fiňin-fiňnady da kynlyk görüpdi. Garran sagyň öýde oglummy ýa oglugmy, haýsynyň rakyp boljagyny bir Allahyň öýdi bilýär. Agerke erni bakyp ünsüz dinleýärdi. Gozanyň sözleriniň oňa hoş ýakýanyny äşkär bildirip durdy. Agerke Hudaanyň biri garaşdyryp 40 ýyldan soň biri ýollan oğluna görseret. Näme kakasy? Agerkem düýşimde biziň öýümizin tüýnügini göýükläsin gonýa. Ine men şo düýşim hakykat boldy. Men şu gaçýawy oglum ýokmynny bagyrma batadym gelýär. Sen meni neden görýän agerke? Agerke näme diýjegini men tetini nuskarman. Ýöne erniň ýüzüne garap durdy. Eşimdenim tesida ýokdy. Ýöýüň içinde ümsümni köküm sürýärdi. Kakasy diýip agerke söze başlady. Ýöýüň biletsiň, biziň ýüregimizde aýry zat ýok. Şagamyzyň bolmaýanlygyna aglaýp ýeňirip, näçe göz ýaş dökündüğümüzde de biletsiň. Ine häzir bolsa biziň öňümizde oğul edinjegimiz diýrenip dur. Ýöne her baýyň öz sürüsü, her kişiň öz ýylgyny bardyr. Onsoňam oğullugy ýene-ke kowlar diýenem bir gurrun bardyr. Bir de näme diýjegimi bilýän näles kakasy. Diludyň kowum garnaşlaryň biri sen oğluna gelmişek ýykmana diýse jana ýakarmy? Bir sözler maňa da oğlu da agyr diýmezmi? Hani nädir onda kakasy? Bozadymdy. Aýlada gapa goly durdy. Hem göýükden şonu ýagryp eşeğime diýerdi. Eşeğimiň ýüregi erbet sanjyp gitdi. Bir wagt ölüp giden kakasy ýadyna düşdi görün. Ol şu pursat Sultan Mahmuda tarap egirip kellerini onun döşüne koydu. Goza eşiğimi uzakladı. Kaka. Eşiğim başını kaldırdı. Yüzüngren koçan Sultan Mahmud, men seni oğul edindim, bağlam. Oğul edindim deyip, yuvaş. Emma pert cevap verdi. Agerke ağlayadı. Men seni öndüremok. Yine sen menin oğlum bulursun. Men sana göğsümden süýt beremok, ýöne men seni oğlum diýip saýýan. Golfa göğsüni sıkırıp, oğulluk Allah'ına könüden gelýän däbe göre, eşiğimin emme ağzını degirmegini teklip etdi. Sultan Mahmud kowum garnaşlaryna hem oğulluy, hem gerinde bolanlygyny buýuşlamazdan öňürti sadaka berdi. Diňe şondan soň adamlar toýa sagyrdy. Kurama tiresiniň adamlary diýip ol eşiğimi görkezip toýa gelenler ýüzlerini. Huda bize oğul verdi. Men ona yüreğimin töründen orun berýän. Muňa o dünýäde Allah, bu dünýäde Kurama tiresiniň wekiller bolan siz şaýatsyňyz. Gaderdan ýerleşlerim. Men oğlum siziň oğlumyz. Onu keseki saýmaň, onu özüňiziň kysaýyň. Sultan Mahmud bilen agerkäniň gözlerine ýaş aýlandy. Kurama tiresiniň adamlary bolsa, bir adam ýagryp radylyk berdiler. Bolu bilýär. Oğlun alyny wagt açyk bolsun. Goý oğul seni syýlasyn, goý gelin sana ahlasly hyzmat etsin. Oğullyk almakda köne däbe berildi. Eşime agerkäniň tiken haşamla farz albaryny hemde mämişi kemzolny giydirdiler. Aýagyna göýük renkli gaýşadyk, başyna gunnuz dersinden tikilen zömmük telpek giydirdiler. Kurama tiresiniň erkekleri şeýle giyinýärdiler. Inni eşim hemmeler bilen ýekan gol berişip görüşüp çykmaly. Ol ilki ýaşullardan başlap görüşüp çykdy.
Ýönül nämesindir? Bir näme tanış adamlaryň öňünde özüni müýünli ýalataplardy. Kurama tiredi, öz gataryna ulyň boýly, döşü gapak ýaly, algyr garaýşly ýigidi kabul etdi. Şeýdibem eşim kurama tiretinden bolan bir pukara adam Sultan Mahmudyň ogly boldy. Oňa är eşim diýdiler. Beýle at bir ýigit är ýigitdir, batyr ýigitdir diýildi. Halk hanyň garaşyna baş götüren sagy eşim hem öýde turmagy uslyp bilmän, täze kowmynyň ýigitleri bilen ishaka goşuldy. Nauman Pansat eşimiň özüne iýiren sözlerini ýylgyran bolup dinledi. Ýöne onuň içi bir sözlerden ýaňa tütäp durdy. Şoň süýnem ol haýdan hay zanna diýilýän ýüz başlyna men ýen 100 sany atlas paýyny hemde ýoly bilet parslaň 5 tanyny alyp ýoly düşme buyurdy. Atlylar ýörüş buradylar. Zanly bisak serhap ýol geçýärdi. Ol ýöňlere barlyk şey berýärdi. Derileri bolsa keskellem arylyşman atlylar asyk gerden dağın erňegini alyp barýardy. Häliçin aýak çekip töwerege aň toşury berýärdi. Daş töwerekde hiç kim ýokdugyny gözetirenden soň ýoluny dowam etdirýärdi. Olar iki elek daw ýurt tutulyp oturulan ýeriň üstüne geldiler. Bir ýerde ýaşanlar bir ýem göçüp gidipdirler. Olar göçüň giden ýerine düşdiler. Ýol onları usurumyň üstüne etdi. Olar bir ýerde köprüm bar ekeni. Ýöne onu gowduryň sury ýok edipdirler. Bir ýerden sogulyp geçmeli boldy. Ýol usury ýeňit bilen aşağı düşüp Zülge barlayan ýol tapdylar. Şo ýola düşüp şaglap akýan daw derýasynyň ýakaty bilen bir açyk meýdana çykdylar. Edir şu ýerde aňtoşuryň üstüne sodulypdy. Toprog hem otlaryň üstüne dökülen ganlar garalyşyp ýatyrdy. Ölenleriň hemmesi bir çukura taşlanypdy. Sypaýlaryň ýüregine howul düşdi. Olar bu gorkunç ýerden saltyrak ara sanlaryny kem görmediler. Atlary öňüldükledip gitdiler. Hiç kim sataşmaýady. Dağlar parahatdy. Ulyl çatkala giden uşýar diýip ýola beretleriň bildirlerini. Ýoksa bir ýerde adamlar edil garynja ýaly gyrma gyrdylar. Goloy boltunda owa ýokdy. Mundan aňryk dağa aralaşmak goly hatarlydy. Şonuň süýnem zynly bugünkü gözleg bet edip ýa-da dolanmagy makul tapdy. Olar şüheli, güppas etmäge amat diýerleriň hemmesini geçdiler. Daş töwerek şinde mümkinlik. Ine de birden tüpüň ýaňlandy. Ýuňdur Maryam sypaýy gursagyny tutup atynyň boýundan ýykyldy. Beýlekler şo wagtda ýa taraplaşdylar. Ýene tüpüň gümpülledi, ýene de iki atdan agdy. Sypaýlar gaýanyň düýbüne indiler. Emma olary o taýdyrym okatyldy. Girillenere beýlekelere ýeri ýokdy. Alzyraňyl garalaşdy. Gowuk galmagal köterildi. Atlar biri-biri bilen sakşyp, atdan aganlar baskylaşyp, sar ýana urunýardylar. Bu gowuk galmagaly, sakmakly tüpüňleriň seslerini gaýalar uly zendelebe gaýtarýardy. Sypaýlaryň biri serkini gaýgardy. Musulmanlar, erehimiňi diýinsin. Tüpüň sesi ýaňlandy da ýaňky gyýkylyklan, gara gany bulaşyp ýere ýazyldy. Sypaýlardan biri atyň boýunyna ýapyrlyp, atyny ýüzüne salyp gaçmagy ýanaşdy. Emma onuň üstüne dürli tarapdan ok atyldy. Baska düşüp, başga garşy golýanlarym aman sapmady. Bu ýerde ýatanlaryň olaryň ýazdy maňlarynyň sykyp galyp süýle kelseýdiler. Gabagdan diňe eýeti galan atlar sykyp bildiler. Tüpüň sesleri ýatdy. Mergenler asyk meýdana çykdylar. Taşlaryň tüpüňleri ýygynadylar. Başly bara serleşip ýatan maslyklary bir gras ýekdiler. Boş gezişip ýören atlar tutdular. Mergenleriň ikisi gorkusynyň ýaňa asatma tutýan ýaly haňgyllaýan zynlygyny är ýeşimiň huzuryna getirdi. Ol yaralanypmy diýip är ýeşim sorady. Ýok, burnum ganamandyr. Är ýeşim ýaňsylyrdy. Bilgeçleýäniň atdan agan felaket diýsen eten. Zan tüýüz zat eken o. Zynly gordan aýagyň üstüne durdy. Onuň bir wagtga daňlap turgan gadaby nire gaýp bolduka. Ýeri. Ýöwejip bildiňmi bir näme? Ana şu ýerden ýeňsen gören ýüzbaşy. Nauman Pansada aýt. Gaýraty bolsaň özi gelsin. Ýüzbaşy jogap berip bilmän agas ýuwdan ýaltym durdy. Mergenler tokoýa tiňip symat boldular. Jülgede entegem därt sözüniň ýyty ankap durdy. Döwüş bolan bu asyk meýdanyň üstünde şaýkeller gaýmalýady. Dağlar ýene de atuly demalýady. Ähli ýerine ýetirleriň helak bolanyny ýeşden Nauman Pansat pyslap ýerden turdy. Şagyr, ýa-da özünde kataý şere şagyr diýip ol adamly gepurdy. Ýigit ylgap gitdi de tezden gammar sarkery alyp geldi. Gammaryň ýüzi duwakdy.
Onun salam berende ordan eşdirdi. Ol Sadık Gul ýaly epilip durdy. Nauman onun salamu aleykümne gaýtary görmedi. Sen Katay urugundanmy? Dip o saflyga ýygyrdy. Ha, o beg men şol urudan. Öz urugyň gowum görýärmiň. Öz urugymyň abadan sürüni küýtäp şöýle geldim. Bilinkiler bu goýluga baş goşmandylar. Nauman pansat bir näme ýoşan ýaly boldy. Ýeri bolýardy agamlar. Bar men sen urugyň günäsini geçdim. Eşdişime göre sartlar senin en gowy ýerdeňiz alyn ýaly. Sen sartlaryň maňa boyun siýanlyklaryna beresin. Olar senin ýerleriňizden gitmeli bol eşdiýärmi şunu? Eşdiýän, müň ýaşan pansat. Nauman pansat ağzını tıkılırdı. 2000 vereňdi näme? Şolam köplük edesi ýok. Şeýdi pansat öýdüni bütünni gapla bolan gadaba bäs gelip bilmän alzyrap öýdüni ýitiren gammara tarap ýöneldi. Eşidýärmiň? Wesilegiň maňa az bolýar, sen maňa äreşimi getirip ber. Bolsa sen Kataylaryň günäsini ýuwdyň bolar. Gammar sarker ýüzüni aşağı saldy. Nauman onun göwünni bölýänligini aňyp, sözleri ýeken-ýekenini tap ýoş ähňde boldy. Eger ýanky diýenmi etmeseň, ertiriň özünde sen äle Kataýyň sapyp çyksak, togumlugam goýman. Ähli göwrül aýallar seni garzak. Gammar sarker galy gasynyň galanyna Nauman pansadyň gahardan ýaňa ýüzüniň göýekdalyk bolanyny gördü. Ertesi ýerden Gammar öz tiretiniň ýigitleri bilen daglyra gitdi. Olar eşime goşuldy. Kataylar en sömügün sar bildirmän gozalyň süren arasynda boldular. Soň Gammar amasyna garap özüniň 10 ýigidi bilen är eşimi ýere saldy-da al bu kudaky Nauman pansatyň huzuryna getirdi. Är eşimiň aýagy ýalaňaşdy, başy açykdy, eli ýeňsizini daňyldy. Aha, är eşim. Sen bizim asyly ahyry ýere düşäýipsiň o, diýip Nauman ýaňsyly ýylgyrdy. Är eşim oňa gaby gasynyň garanyna onuň gözleri aralma kyzygylyk sonuklady. Nauman pansat o eşimdiň olu bagly ýetirin golyna gelip petsaý boldy. Kaňa diýen gerçek. Ya sen tek sen hany bir göwrümge geňeşip ber. Näme hakda? Ýanky o deheninim diýenne pansatyň sözleri has ýumşak eşdildi. Men sana bir ýumyş buyursun diýen. Är eşimden gözüni aýyrmaýardy. Men senin ynymdar bir adamdan entegim daglyň içinde galan bozuklary göreşiňizi bekedim. Nauman pansat häkimiň adyndan senin günäňizi etýär habar göndermeň isleýän. Ine men sana aýtjak bar ýumuşum. Är eşim doduklaryny gaharly işledi. Beýle ýumşy binamslara etseň has gowy düşünýärdim. Ana hal Gammar titeller bilen. Gammar titken bitdi. Nauman pansat ýene de goýulundy. Ýöneti öz oýunyny däneýdi diýen. Eýle bolsa özüňe ýamanlyk diýen. Äkidinde şişiňi sunoklan diýip buýrup berdi. Aňryk öwrülip öz oruna gitdi. Orada da daglylaryň gadawyndan ätiýaz edilýärdi. Daglylaryň birleşip edil telpek salsyran ýaly edip handaryny salsyran wagtlar bolupdy. Hatta paýtagtyň özü de olaryň gadaply hem gan döküşli soňuna sebäp bolupdy. Indi orta zamany ýetdi. Indi Hudaýaryň arkasyna gubernator dur. Hudaýar hanyň bir wagtky bu goýluklar üçin baş bermedek sargolardan aralmak meýli edil, iýizi gurtlar ýaly öz gününe goýmaýardy. Ol baş göterenlere rekimsiz jeda bermeli. Boyun sıyılmayanların batılıp alınan emlaklaryny öz harbi terkedelerine peşkeş bermeli buyurdu. Olara edenini edip oyununu koymağa ıhtiyar verdi. Harbi güç sürünüpsün etti. Halk özünü nira urzuğunu bilmeyerdi. Namanganyň kezenin eteklerindeki oň ýerlerde ýaşaýan hem soň bir neme aksiyanyň harabalyklaryna tarap süýşen Karabagyş we Katay tireleri talafy göçdüler. Käbir bölegi sary ýöden suwa gitdi. Hudaýar han 700 ýyllap öz ata-babalaryň mesken tutan ýerlerini türkleşen farslary hem araplara o kuwatlyň kärimetine berdi. Ýöne bir de gozulyň söre köşüşdirip bilmedi. İshak ýarda ýürüş etmäge taýýarlanýar. Üstüne de Rus administrasiýasynyň iň bolmanda bu zatlara gatnaşmadygyny bir gadanjak bolup, ýürüýte haýyş bilen bir näçe adamyny tokmagy berdi. O haýyşda dostluk teklip edilýärdi. Kömek hem gollugy sorulýardy. Tokmak uyezdiniň naçalnygy mayor ellere haýyş kabul edip kömek bermäge wada berdi.
Ol maslahat sorap generaal gubernator Kaufman hat gönderdi. Von Kaufman Yankatayadan jogabynda Gozolun süre hiç şeýle kömek bermediligi. Olarla gepleşikler diýseni bet etmegi. Olaryň ýollaryň adamlaryny orada uýezden çykaryp kowup goýarmak buyurdy. Uýezdi berilen adamlar uýudyň ahyryna duranyp geldiler. Görgü baryny görüp hali saatdan nişan bir iýilçiler. Talasyň üstübilen özlerini ölümüň öýüne mekan atypdylar. Ennediňe maňryda näme bolsa şonu göreýmek galypdy. Gozolun süre bütün kış boyu ehli demiri, hatta gadynlaryň astyna goýulýan tagynlar şerini eridip ýara gatadylar. Gylys hem naýda baryny häzirlediler. Tüpeň ok däri öndürdiler. Ýigitler gylyzy erketmegi, atyň üstüne sapyp barýakalar tüpeň atma göründiler. Ýaşkyn badyna agymtyk guyruklary gyzyl reňke boýulan bedegler atlanan zarsylar, oba aýlanyp zar çekdiler. Ayaga galyň halkyň ogullary. Han bizden yüzdönlerdi, öz halkyny tozdurdy, öz şäherlerini taýlady. Ýüregindäkin aýtmagyň, aýgytly hereket etmegiň wagty gelendir ho jemaat. Ayaga galyň, dügülen dügüni galys bilen sözmegiň pursaty gelendir ho. Ýük agyr bolsa, inerem bagırar diýipdirler. Edil sonuň ýaly ogullarym ayaga galyp başlady. Ötön ýylky Gozolunda äme bolup Gozolun gatnaşmadyklaryny bilip öýlerini tiýjediler. Gaýgyryp sete gyrlan zarsylar bolsa, at gordurup owa baryny tökýärdiler. 1874-nji ýylyň tomusynyň başynda Zaýdar ýaraglanan atlylaryň 3000 dönüm gowragy dağı fiili ýaly bolup Namangana tarap süýüşi urady. Bir leşgeriň üstüne Bolotan nensetler her işini ýanglanýardy. Ýoluň gyrasyndaky baýryň üstünde ýalňy madar garalyp ýatyrdy. İshak o ýere ýetip atyndan düşdi. Zılaw gapdyrnak ýigitleriň birini oklady, baýry dyrmaşmaga başlady. Ine de ýalňy madar. Onuň üstünde gyzyl gülerlikler asyryşyp oturýar. O güller edil madarda süýnüp ýatanyň gany ýaly gyrmady. İshak kyblasyna bakyp durdy diýdin etdi. Bu madar äreşimiň madardy. Nauman pansat öýümi diýip uranmadyna adamlar ýenzilip tultuskan eşeğimin meydini gadıktan boşadıp, yolun gırasındaky baýry eltip saýlapdylar. İshak'ın atlılar bir-birine gasmyzylaşyp, gorganyň daşyna egirildiler. İshak güýdüni aşağı salyp ipeseden oturdy. Soň pesayet süre samarda ayet okumaga başlady. Hemmer onu sesi ýönüne çykyrman diňleýärdiler. Ümsümligi diňe käwerdilmez bedewleriň burunlaryny parratmak bolýardy. İshak durup bara ýözüni tutup, sesine lazım berip ayet okuýardy. Arap sözlerinin köpsüne düşünüp bolany okdy. O sözler häzir bir ýygnanlaryň pikirini, duýgusyny bir ýere suwdumlaýatdy. Olaryň nirede we näme üçin aýdylýanyny bolan hemmesi üçin düşünüp güldi. İshak amin diýip süýndirdi de aýdym soňlady. Adamlaryň bary şu sözi aýtaladylar. İshak ýüzüni aşağı salyp oýaşyp oturdy. Olany näme diýerke? Onuň näme diýjegini hiç kim bilmeýärdi. Ýerine nem gozulmaýardy. Mümin sarker ahyr baryp oň ýerine elini goýdy. Hökümdar diýip İshak okudan sürene ýalyp öýüne geldi. Uludan demin aldy. Şu madar biziň hemmemiz üçin mukaddes madardyr. Olar baýyrdan düşýänse, eskerler atlanlar. Bir jigit ylgap diýen ýaly İshak'yň huzuryna onuň satanyk ak ýallatyny getirdi. Agyr leşger ýene-de öňe soğup urady. Ala bukanyň, ak tamyň, göksaryň, nanaýyň, mamaýyň Sefir bulanyň ilaty İshak'yň goşunyny ýitirip tapan ýaly garşylar. Olaň öňüne hanymany goýdy. Hezret horma düşýän mal bar goýuldy. Ensime öý dikildi. Ilat leşger ýydyryp isirip hoş etdi. Soň adamlar atly leşgere işlerini dökdiler. Olar ordanyň öýlerini horlaýan hakyna, şekip sulardan agyr salgytdylar, jebir stömler, adalatsızlykdan hakyna ýanyp geçip gürrüň berdiler. Adyl durmuş, adyl häkim barada ardunyetlerini aýtdylar. Her öýden bir atlyny bolsa, goşuna goşup goýberdiler. Ordanyň içi alzyraňlykdy, bulaşykdy. Eki ýoluň satyryna duran it ýoluň haýsynyň içigini bilmek közenýär. Tögürüň gurşan dürlü dümen batla asyrdan ýaňa Hudaýar hanam eder işini aýyl edip bilmeýärdi. Sankt Peterburg habarlar gazetinde şeýle mazmun habar peýda bolupdy. Ma'lum boluşyna görä, Gozolun tassan ýaly köpçülikliň hädeti bolupdy. Gozolun gypçaklar hem gyrgyzlar gatnaşyp, hatda hanyň raýatlygyna bolan oturumda tiýreler hem Gozolun goşulyp başlapdylar.
Ölen tüy wagtdan ya Hudaýar hanyň helak boljakdygyny, ýa-da häkimlikden agdaryp uruklaryň içine gaçyp barmagy mejbur boljakdygyna hiç şüphe ýok. Golgaryň diýeniň gören gün-günden mewzuýady. Ol Sır derýanyň hem Gary derýanyň ýakalaryny sygryp, uzgene tarap ýaýratdy. Han maslahat çağırdy. "Ýero, Abtabaşym" diýip Hudaýar han içki kiyine hem anamsızlyk gözlerini süzdi. "Bizi näme etmeli? Biz özümiz bilen bu oýlugyň soňuna çykjakdyk, emma ana görüp durdyň nähir bolanyny. Sen olary entegimizle ulap bolar diýip saklaýan adalsyň da erne. Ýa-da o boğazına tüm karnı ýaly suwatlap kepläp bilmedi. Soň kıyınlyk bilen özüne gelip Hudaýar han dowam etdi. "Belki ýekmanna bolat bäri gelýänse gol goşuryp otururuz. Belki bozgokluň dili bilen aýtsak, bolatyň paýtagy azad etmegine garaşarys." Bu sözler bilen han Abtabaşyny bastyr ýetdirdi günäkärligi. Eýtemde bolsa Abdurrahman Abtabaşy sowukkandan taklady. Ol ýadyr özüniň näderiniň şekilligini bilýärdi. Ýadyr ýonkot del. Olarlar kümüş künnükden hanyň ýerine suw akadyp, epilip ýyda ýumulmak onuň bar iş bişetdi. Ýadyr gören orada da şondan başga bil waglara harby adam ýok. Bu zatlygyň sözünedir. Ol gapsaklaryň daýanyjy musulman kuluň ogly, gapsaklar bolsa ýagyrt güýç. Her neçikde bolsa bula goýlaryň hötderinden geler hökümdar diýip Abtabaşy jogap gaýtardy. Beýle orada synyp görüň diýip Hudaýar han hemle söyledi. "Sen olarly düşünýärsiň. Menden urusat saňa hani sen öz kowumlaryň köşüşdirjek bolup durgur." Abdurrahman başydy. "Ýumuşyňyzda taýýar edin aly hezretleriniz." Ertesi Abdurrahman Abtabaşy müň san sypahy bilen kömek üçin Nauman pansatda ýanlaryp Namangan guraýatyna tarap ýol düşdi. Ol gol suran has üşäýän ýerlerden sogulup geçip Sır derýanyň boýuny syryp gadylzara çykdy. Olar bir-biriniň huzuryna gelip mäkem gujaplaşdylar. "Ýylyňyz parahatmy? Özüňiz sag-salamatmy beýaga?" diýip Abtabaşy beýiň elini goýdur, men onuň gözüne seredip sowal barmy uşurdy. Abil mülakatly jogap berdi. "Hudaýa şükür oňatdyr, gadardan egen." Olar ýeginde girişip bile ýörediler. Enne Abil ýagdaýlar soramagy geçdi. "Öz ýagdaýlaryň näçik? Merhemetli hökümdarymyň ýagdaýlary näçik? Ýa-da manýal tynman biziň aladamyz bilen amaneten haýdap ýörenmidir? Biz şol ýerimizde häli şinni habaryňyzdan eşitip durup bilemzo." Soň sözlerden Abdurrahman göwüni almaň ýokuny hyntydy. "Ah, beýaga bolýa-da ýöne" diýip bolakmyrly kellesine ekadi. "Äli zatlaň Alla näme wagty? Bennesi Allahyny ýatlany. Yaradanyň şekini ömdürünok. Niçekme başyna bir bela ýyndigi ýa-da ýyraýtmyşlygyn, gylsyrat köpersiniň garasyna girip, gorpdun gaýtsak mahaly. Ol Allahyň şagyrya. Oň gudratynyň ýatyjy medýa. Kimiň delalati diýerkä dostlarym kimke, kimden gollu uraýarka diýip taşda urugyna delmeli bolmaşdy. Bozbu da udoktun garasan garaby meňdiýärdi. O başga gaýarlara garaşman, ýeküýde bir ýerde gümmedikle oturdy. Tomas onuň depetinde gar bolmazdy. Dağmydama ýeňiljek aktumany sümi oturýardy. Onuň depetinde elmydama bulut gezmelerdi. Üstü bulutsyz bolmazdy. Bu bulutlar gözel Fergananyň topragyny, günnogora hem gün matara ýaýrap gidýän garly dağ ýeňliklerini şepagatly, zana tenekär ýaş bile garnyrýardy. Ulil Bozbugo eni dağ diýýärdi. Onuň sür depetinde edil öýüň tüýnüne meňzep duran köl bardy. Köliň tulpary diýen ady bardy. Köliň töwreginde açyk meýdanyna Abil bey 40 sany öý tutmak buyurdy. Her öýde 2 hyzmatkar bolup, olar mehmanlara hyzmat etmeli. Her öýüň ýanyna söwüşlik üçin süýtden aýrylmadyk 2 taýçanak taňyldy. Beýiň 12 anatly awy öýleriň orta arasyna ýerleşýärdi. Ol muny ýürüten ýet biledipdi. Ýene-de orada bilen gösme tireleriň arasy bolup gelýärdi. Ol golgorona goşulan urulary özüniň aýratyn namdar adamsyny ýollap, egri oturup dogry gürleşmek üçin aktakgallan özüniň kaýgynanmagyny targyt etdi. Gutlu Seyit, Nayman, Şerik, Katay, Karabağış, munduz tireleriň başdanlary bu duşga gatnaşmaga gögünjaň bolmadylar. Olar bu meselede kän şekerleşdiler. Eýtemde bolsa ahyrda bütün Saru tiretiniň sylayan ýaşuly bolan Abil beýiň ýaşylygyna ýamanlyk etmän her nämede bolsa
gidip görmegimi gösteri tapdylar. Gutluq Seyit tiresinden Şerdatha 50 tane atly gitdi. Abdurrahman gelenleri 7 sypahy bilen garşylady. Abil bey haydynha edilmeli gurruna geçmäge bolupmady. Olup birden ýyle ülkü bolaýmaga mahmaldy. Alňasaklykda bir ýoknasy sözüňem şykaýmagy bolýandatdy. Bir näme diýen zalynap demlerini dülfäýtere kimdeldi. Iki Abil bey käte onuň ýanyna, käte munyň ýanyna baryp kimisine göwünlik berdi, kimisine şelaýantyrady, kimisine ırzak boldy. Ýygnanlara süýtden galmadyk taýsanaklaryň etiniň eň süýji ýerleri, işşek goýunyň eti, gamaz ýeri üzülmän şekilýärdi. Diňe 3-nji gün diýlenne, Abil özüniň aýyna taşak başyna şakyr getdi. Nahary garagaş aýym taýýarlatdy. Biri 10 beyhem Abdurrahman Abtabas şagyrlykdy. Gurrunlar başdan alyşyp gitdi. Ilki ozurlyk işleri baş taglygy barada gurrun edildi. Garagaş aýymyň orta aýdan taşagynda näme diýseň bady. Dürrüdimen nogulna ba terhilmi ýöler, terzi otlar, ýagly bolmasalar sowadyr, kady, at ýagy, goýunyň guýruk ýagyna gogurlan gydgynjak bagyr, ýalpylap turan kaşgar külçevi beýlek ýermişler. Taşak aýratyn görüp berýärdiler. Ullokan meşiklerde kişmiş atylyň gymy, atay käselerine ýuwuşyna atyp turan şerbetler, boyuny bokur kümüş göýdelerde gamazdan taýýarlanan arak bady. Mehmanlar hara başladylar. Hepsinden dadyp gördüler. Ýöne gitdiňe garny oturmakda däldi. Inni esasy mesele düýpli gurrun geçmeli. Hut şonu da aňyp adamlarda howsalanyň ýynjylyklaryň güýçlenýänligi aňylýady. Ilki bolup Abil diraşdy. Bir ýere ýygynyň hatyrly adamlar, işimiz oň bolsun. Şeytanyň ýoly ters bolsun. Ol garagaş aýymyň elindäki zerli dogany alyp Şerdathanyň egine atdy. Gadyrdan datha. Bu dogan saňa hökümdar Hudaýar hanyň sowgat. Abdurrahman kokantdan gaýtmadan öň daýaw gatyry sowgatdan hem gymmat bahaly doganyny ýüklemegi tapşyrdy. Inni ol 10 beýiň 10-syny da şu doganlary öz ýerli serpaý ýapypdy. Beýler serpaýlaryny begenler. Onu işkin syýnap, sypap gördüler. Onky menkiden muhtiýarly diýip görüplik günün bir-birlerini gözlerini gytygyna aýradylar. Bir yerde dogan yetmedik galmy diýýänip Şerdatha ýeňiňäki dogany bir ýana taşlady. Onuň gözülüm ýygyrtdan doly maňlaý hasanstyrdy. Özüň geçire göralla. Biratlar bilen hem şeň berliýär, ýepek doganlar haýy işimiz üçin berliýär. Beýleriň hemmesi eginlerden atyran dogany aýyrdylar. Ýöne olary elleriniň tersirini bir graddan goýurmagy ýürek etmediler. Abdurrahman Abtabasy Şerdatha başygyp söýledi. Siz bir hatyrly adam. Goý bu dogan meniň size görün hormatymdan bir nişan bolsun. Men üçter paý bilen ha siziň öňüňizi epilip durun. Eýsem siz meni garnaş hasap etmeýäňiz da onu. Sowgadym üçin men ýüzümi gyzdyrjak bolmaň. O şey diýdi-de, zerli dogany täzeden dathanyň egine atdy. Siz meniň kakamy beresiňiz. Musulman kullisene. O doganymy şummak tekenip Şerdatha gamgyn söýledi. Sen kakany bilýämiň inim. Wah, o benne biziň häkimlerimizin arasynda goňşyklygyň pidasy boldy. Aýal bar haramy ahyr oň başyna ýetdi. Şerdatha Abdurrahmanyň tüýüz agyr ýany ýerinden tutupdy. Gurruna Abil bey goşuldy. Hawdatha. Sen diýen bu oýlugynda orda garşy baş götüren özümiz dermedik näme? Ýa-da sen ondan bir habarmy? Eýsem şey etmek dogrumy kaberi? Şerdatha tezine bat berip gahar gepledi. Eýsem gün bermeýän. Bagtymyza badagat ýan häkimlik nämämide gerek? Teniň ýylytmaýan postun olarmy? Abdurrahman Abtabasynyň ýüzüne gan urtdy. Ýöne Gozadatanyň göl gahary bir näme synan ýarly. Ol ikinji ýola egini asylan dogany egini tapyrdyňmady. Şol aralykda Abil bey ýene-de maňyrlady. Hormatly belent adamlar, Hudaýar han kim bolanyda o size secde edýär. O iki elini burnuna sokan size yüz tonuk. Bu hurguz yerlerinin yetip gel bilmeyen geyimlerini bile peşkeş veriyor. Elbette Hudaýar han ýalňyşynyk diýmek islämok. O ýalňyşypdy, birem däl, bir näçe de ýalňyşypdy. Biz onuň günäsini geçmänlik diýip men aýdyp biljek däl. Günäsini bir däl enseme gerek geçdik. Bu edek biz oňa näme jogap berdik? Gelin şoň pikirini edelim. Şerdatha kina ýaly ýylgyrdy.
Görüňde duruverin. Gölmedi gapmak üçin zerli doğan sowgat beren olup, o ýene de biri alymyň külkülüne düşendir. Şeyledir boluşup, beýler datkanyň sözlerini ýerlerden makulladylar. Abil gollaryny galgatdy. Hormatly datka. Gipdiňe doğanny menäme? Şuňa hemmäňiziň hem akylyňy satýanlar. Kakadyny Hudaýar öldüren doganymyz Abdurrahmanam. Menem hemmämizem onuň her hili betişden gaýtmaýanlygyna belet. Ýöne ağız birligiň hatyry üçin biz o zatlara bitwaýda oturmasagam bolmazmy näme? Öýler darkaşmak bilen hey bilen gaýdanan dadymyz boldymy? İl dargaya, Aral nire, Sarıdön sünire, Talas nire, Daşkent nire. Şerdatka pikirleşimdi. Soň ardyn sırap ýüregine näkin dökdi. Geplemäge dile bar sen Abil bey. Ýöne biziň agdaragymyz gaty öňden gelýär. Dogrusyny aýtsam han biziň ýüzümizde tükürdi. On küýüni näme ekenini bilemok. Ýöne biziň ýagdaýymyz ýyl-ýyldan beterleşýär. Biz ikimiz Abil bey, mal üçin salgydyň beýleki harç hıradyň hötdönden gelip biler görün, garamay kalkmaýarsyn. Haňa näme ýyllygyna bilemok görün. Ene şu egni matryň doğanyň içinde öýdeme edil halkyň hamy soýulyp, şondan berilen doğanyň içinde ýar duýan. Oza bir sözler pessa emma hemme işleri ýaraýtdy-da, hanyň fiýli bilen derli doğanyny gaharly düýleşdirip ýere pylsady. Öz ile warlygyny öwülen Abil özüni ýitirip dym oturdy. Ol dambugyň ölümi üçin törenen huny ýatlaýady. Saňa ýene bir zat aýdasym gelýär Abil bey, diýip Şerdatga dowam etdi. Dogrusyny aýtsam, Sehelda düşün, o orada biziň üstüme nökerlerini berýär. Olar bolsa biziň ýigitlerimizi çiýişiň üstüne oturdup helakleýärler. Göwrül aýarlaň garnyndan gylyçdaryp, entek dünýä inmedik nerese şagylan gahny galýarlar. Ýeri bine adam sürükmi? Bahardan ýa gozanyň kelle saňgyllap teti inrep çykdy. Binäme etdi o. Gany öz halkyna şeýle zulüm etmelidir eýsem. Şerdiýetka demdemni etmän haşlady. Adamlar çiýişiň üstüne oturdy. Nemänem piýe denip durar. Şerdatka şeýleri içki ýangyn hem ýigren süýlaýdyny. Öýde sonlar azymdyk gelgirdiler. Ýer içinde Hudaýar hanyň beçebarlygy barda kän gurrun ýaýratdy. Şonuň üçin Şerdatkanyň hanyň beçebarlygy hakdy. Aýdany oturunlarda gadaply ýazgarma ýordy. Abdurrahman Abtabasy indi näderini bilmeýärdi. Bu adamlarda hatta bolýan zatlara känli pitwa etmeýän Abil beýde hem Hudaýar hana dynny ýalym hormasyla galmandy. Abdurrahman künnükçini näderini bilmeýärdi. Aftan herlerinde Abdurrahman köşkde Hudaýar hara ýakynyň birinji adam, emma şonuň ýanynda hem diýjeklerini çekinmän diýip oturdylar. Bu göz görteli, barlyşka düşmançylyk ahyry. Eýdem bu şeýle ýagdaýyň bolmagyna kim günäkär? Elbetde Hudaýar han. Şerdatka ýene de ümitli boldy. Häzir şu taýyk Nauman pansat gelipdir. Egerde o düýün ýara götürenleriň garşyna göreşen bolsady, onda men ony ýazgyryp ýeki sözem diýmezdim. Emma ulun ul hanyň öňünde şeýlet ýalam günäsi bolmadyk oğulary ot berdi. Eýsem binemelerli bolýar. Eýsem onuň bu taýda näme göýeri barmyş? Abdurrahman künnükçi gapga garap sapak saldy. Onuň öz ýigitleri goledy ýok kılmagy şemeli. Abil beýiň adamlaryndan biri gapynyň agyryna häzir boldy. Ha taýda biziň ýigitlerimiz bardyr. Enem şolara Nauman pansat şagyr diýip aýt. Ýa-da Abdurrahmanyň ýüzüniň perdi ýitdi. Ol dodaklaryny put ýumyp ýumşady ordan aýtdy. Beýle basga düşdiler. Abil bey dawa ulata paýmagyny ýetýäz diýdi. Şerdatka orta hiç tat bolmadyk ýaly oturdy hem öz ýanynyň zanyanyny käýin ýedi. Ya uşamlar gorkuzyň oýsyn. Nauman pansat kapydan girip salam berdi, emma hiç kimin salamyny almady. Ol Abdurrahmana sorul nazaryny dikip başyna egdi. Men diňleýän. Onuň sesi ören arkaýyn çykdy. Sebäbide düşünüklüdi. Hanabadyň ýanyna ýeňişden Hudaýar han ony özüne hasam ýakynlaşdyrdy. Hani naganyň bäri ber. Diýip Abdurrahmanyň beren buýrugyny hiç taýda düşünmän duran Nauman geňirgenni. Eýsem de bolsa naganyň näme üçin gerekligini terjip durmady da olarky harby naşarynyň buýrugyny amal etdi. Kemerini asylyp duran bir okul nagany sogurup onu düşükden taşlady.
Abdurrahman nagany garbap alyp täze buyruk berdi. Gılıjyňa maýyr. Nauman pansat ikirziňledi. Ol gılıjyň bajagyndan tutup näsem käm diýip durdy. Abdurrahman elinde nagany mäkem gysymlap, "Aýyr" diýen diýip algyryldy. Näme ulukyn nükse diýip Nauman pansat kemberin söýüp durka sorady. "Mene düşünýän nälerin? Şu gılıjyň bilen sen haramzady, böwrela ýallaň hem hamile garnynyň salýamyň." diýeni. Abdurrahmanyň gözleri gahardan ýa awsyn oklap ýöle gılıjyň gynyny ýapyşdy. Nauman Abdurrahman köşeşdirjek boldy. "Bu näme etdiňiz? Hökümdaryň buýrugyny ýadyňyzdan çykardyňyzmy?" Abdurrahmanyň sözüni böldü. "Hökümdar taňa şeýit diýip buyruk berenok. Ýok, şeýlet diýip buyruk berenok. Sen doňu-dogly, gılıjyň ýetiligini synajak bolýan. Şoň şinem ine taňa diýip goýgumtyk öwüşkünden lowurdaýan gılıjy silkip gynynan sowurdy-da beýleriň öňüne taşlady. Goýunny bular bu gılıjyň ýetiligini sen kelläňde synap görsünler." Nauman pansatyň ýüzü wak boldy. "Akylyňa ýalan Abdurrahman, menem sen ýaradym. Men ak göwünden hökümdary gulluk etdim. Eger meni öldüräýseň, hanyň öňünde özüň jogap bermeli bolarsyň." Emma häzir Abdurrahman oň sözlerini eşitmeýän ýaly. "Ene, hanlaryň hem onuň raýatlarynyň arasynda agdarary özük turup ýeriniň weledini alaryň biri. An ha ol öňüňizde dur. Muňa näme jyza bererini seňiz ýetýär öňüňizde." Beýler aňtan kullular. Hatta Şerdat hada alzırady. Ordan abryny şikayet getirmejek bolup, islenlik pırla etmäge taýýar bolan Abdurrahmanyň häzirki ögrümlerine haýran garyp oturan Abil bey mıstaza ýelgirdi. Durun bir arazy gurtdyr diýip içinden goýandy. Degenek ýigitler Naumany dönekli taşar çykardylar. Nauman Abdurrahmana tarap gaňrylyp garady-da gykyrklady. "Sen bir men ölmelidirni etmegin. Entek durýar wakaly. Seňem gelegiň geler. Şonda seňem pankelläňden ýetigili şogla biňler Abdurrahman. Entek durýar wakaly." Abdurrahman paraat ýetledi. "Sen nälet kerdeň biri?" Şeýdip Abdurrahman beýleriň göwüni awlayan kişi bolup Nauman pansatyň ýoguny köýdi. Şeýdem ähli günäsini ýuwdy. Şeýdem ordan halkyň öňüne aklady. Şereket bilen Abdurrahman öz kowmundan beğenmänligini, olaryň mydama kömek berjekdigini, olar üçin ulur dayanışdygyny suwut edip bildi. Abil bey biýagdaýdan peýdalanyp ýygnanlary aýdylajak zatlary olaryň aňyny ýetirmäge janykdy. Onuň dili häzir diýsen süýjekdi. Şeýdip ogun kepleşipler tamam boldy. Ertesi öýle namazynyň soň Şerdat hanyň öýüne çaý başynda gurrun dowam etdi. Şerdat ha ýagdaýlary bütün gizi aňynyň esirdi. Ýöne tey orda bilen ýaraşygyň gerekdäligini suwut ederi ýeterlik delil tap bilmedi. "Yer bolýada Abil, sen diýeniňe dägede gösgün lalaşy geleýse goýdýarny Şerdatga adamlar ýüşünde öz pähmini aýtdy. Näme bolýanyny soň görüber. Ýöne men aňyşyma görä gan ýokuşyklygy betetmekden başga ýol galmadymy kadiýan Abil? Ana, şonu synap görämek gerek tatga diýip Abil bey bada batlalaşdy. Şerdatga öz şertini ma'lum etdi. "Goý biz başymyza galdyrymyz ok diýeli. Eger şeýse Hudaýar han gadymky duşmançylygy unutmaly bol. Goý ol bize sartlara kärnesini berilen iň gowy ýerlerimizi gaýtaryp bersin. Goý çakmaşyklarda gurban bolan ogullarymyzy hun tölesin. Hemen 5 ýyllap bizden hiç ýyl salgyt talap etmesin." Beýler ýerlerden onu makulladylar. Şolaýdyllar biziň ahyrky sözümiz. Eger lalaşmasa özünden görsün. Ondan bir göwnümde gelişçe hereket eder. Abdurrahman başyny atdy. "Men sizi düşünýän mertebeli adamlar. Menem siziň ýeriňizde bolsam şeýle talaby diýjegim hak. Mene bir pikiriňize garşy çykyp biljekdir. Öz göwüni ýetýän adamlaryňyzdan men ýanyma goşuň. Ýüşürde mazal goýlanşyr. Hudaýar hany öz taraplanmaly ma'lum eder. Ýurdy elden beresi gelmeýän bolsa, han bile golok salmaly bolar. Halky fiýleýän bolsa, edilýän talap bilen araşmaly bol." Birden Abdurrahmanyň göz gamaşyp ýüreginiň törenini Hudaýara uran ýigrençin taklap bilmedi. Eger lalaşmasa, bu näme özünden görsün. Abil bey özünden Abdurrahmanyň soňky sözlerini gaýtarlap inni. Hudaýar hanyň ykbalynyň sitigeminine göz ýetirdi. Iş bitdi, hasap edildi. Gepleşikler tamam bolan soň Abil hemme reşdirip şeýle diýdi. "Hudaýa şükür. Bizimle sağa däl datka. Eni çekeres oturmaň zerurlugum ýok, hasap edýän mene şeýle deme." Şerdatga ýüzüni aşağı salyp oturdy.
Abdümümin bey onun ýadyna düşdi. O dolan sülen häzirki başlygy İshak kakdygym o ösümdi. Olar näme diýerler? Diýinçlik, agyrlyk, gadan bolsa gowda. Ýöne baskylanan namysam, köýün adam onu daýmak bolmaz. Şerdiýetka başyny götürdi. Bir Abdurrahman eke häzirlikçe diňe şeýle turunlara bagly zatlar etmek dilleşdik. Elbetde gowda ahyryny için alyp gitmäge de çalışmagymyz gerek. Ýöne halkyň şetgen derdi juda agyr. Halk ata baba oturan ýerinden juda düşdi. Şonuň ötürü halk gürene maslahatlaşmadan bolmaz. Hilegar Abil bey gozanyň kändir baş bermejek bolýanlygyny badasady. Ol beýleri ýene-de öz garaşyny ma'lum etmeli boldy. Datka han aýtdym. Sen halkyň bugün nämisli? Oňa näme hemme datdan derur? Diýençlik. Urus jenjel bolmady. Garny dokluk, adil häkimlik. Öz hakda hükümdarlaryň aladasy. Ine halkyň isteýän dady. Eger häkimler şu talaplara amal edýän bolsa, halk näme diýer? Halk onu zany bile gollar. Şeýlem durubara gahar gadabyndan düşüp, öz günematy bilen bolar. Eýsem şeýle dälmi mertebe beren adamdyr. Beýleň arasyna hümürdi köpelli. Şeýlelerine şeýle bolun. Abil bey olary ölçäp oturmay ýermekde, özüniň aýlygy gurruny ýene dowam etdi. Diýmek han halka yaramly bolsa, ol Hudaýar boldy. Bolat boldy. Farky näme? Ýöne bu taýda iki zat bilmek lazım. Halk gozulyň edipdir, gany öküpdir. Şo dökülen ganyň arkasyndan Bolat han bolup durýardym, Rehimdar han bolup durup gadap ederim. Bir. Indi başgasyny syndan. Halklara şu gelýär. Hudaýar onuň işleglerini bitirmäge söz berýär. Şeýlekde dyýynçlyk baragat durmuş hiç şeýle gany dökülmezden bolýa oturup berýär. Düýüp maksada ýetmek üçin eýsem, şu iki ýolun haýsy ýeňil, hemem gadanmasaň zat. Hudaýar hanyň diýen biletçegine namaz ýok. Asla inanmagam gerek diýip beýleriň berdilerini. Eger diýenmedi etmese, menem şoňa garşy baş götererin diýip Abil bey ýanky gepe jogap hökmünde badabat öz meýlini ma'lum edýän kişi boldy. Daglylar aýdylan sözüň sarpasyny saklaýarlar, oňa ynanýarlar. Abile dönürler. Şeý diýen gepdejik gutor hadap edildi. Ertede Abdurrahman uýunyň öz üçin dikilen öýde diýinjaldy. Duşuklaryň netijesinden iki tarap hem razı idi. Ýygnananlar gamaz başyna gürleşip her urudan bir wekili Şerdat hanyň başlandygyny ordanyň üstüne bermegi makul tapdylar. İl oňdan soň Şerdat ha orda gitmäge başda bütünle garşy bolan bolsa da razylyk bermeli boldy. Eýdim binem boldy. Doğrudan onu maskara sekuliyam kalır. İshak pikir dengizinden başalıp çıkıp bilmeyedi. Yiğitlerin dızmaşlığı da, serdarların onu bırakıdan gollayanlarını ma'lum etmekleri de, onların anındırmaları da köpü gören İshak köşüştürüp bilmedi. Onu vekillerin ordadan gelenlerle dağlaşıp oturuvermekleri garaşılmadı gurgu boldy. Gozgolağın tiz badi yattı. Şerdatha bilen gepleşi veren yiğitler öz oğurunu dolundular. Odolky birlik saklap bolmady. Göreş öz-özüne yatıp galyberdi. Yer berdi İshak nämetsin. Innol öz ýanyndan Nauman pansatyň başyna düşen öz başymdan hem iýin diýip saklaýardy. Nire tarap ýotup barýan eýgerçek. Akbalyňa takdirini ten berip. Hey bir akbal saňa gülüp bakdymy, ýaşykdymy, agyr jegerip gün görüp. Hemraň barmy seniň üçin baş goýjak. Tanaýarmy? Oň asliýetin kimdigin? Ýadyna düşen ýokary goşky eterleri onuň ýüregine hasam wagt berdi. Ol uzoklary dag dipedine gaýmaraklap edil öz arzuwny etleri ýaly ýetip gidýän ak, ýokotap bulutlary doňan ýaryp seredip durdy. Ýalňyzlyk häzir onuň ýüregini ýetip ýaky bolup dilip barýan ýaly. Ilkinji kokan tany Alimyň şogly bardy. Onuň inisi Ömer hanyň geçenine. Alimyň ilkinji ogly Şahruk begi öz ýerli öldürdi. Beýlek iki ogly Ibrahim beg bilen Murat beg, ezefi bilen ezefiniň doganlarynyň kudy. Gara teginlerde pena gözlemäge mejbur boldy. Soň olaryň ikisi de gan döküşükli agdalaklaryň pidasy boldy. Ibrahimyň ýygyna Şaýym diýen gyýdy hem bir ýaşyny ýeten ogly Bolat galdy. Ibrahimyň dulgalan aýaly gyýdyny Samarkand täkimi Hoja Ahrara durmuşa çykaryp özüm şo ýere göçdi. Hoja Ahrarın täsiri bilen Bolat özüniň hanlyk mertebesi
köşke eýe bolmak hukuky hakkynda pikirlerden bütününe ýelizdi. Sowapçylyk pikirine gümrah bolup barıp ýatan diwana ýöwürli. Geçen ýyl Şerdatga ýanyna öýdüriň çölleşini alyp Hudaýar hanyň hem general gubernator Kaufmanyň gizliňlikde Samarkanda rawany boldy. Ol ahraryň ýanyna barman hatda oňa gelininden duýdurman Bolat Begin gözlegine boldy. Şerdatga Bolat Bege köşke eýe bolmak hukugynyň bardygyny ma'lum etmegi, şeýlegem gowduryň süre daýanyp Hudaýar hana garşy göreş etmek maslahat berdi. Bu sözleri eşitip bu dünýäniň bulu goýlugynyň bütününe bir habar diýwana gökden nişany ýaly özüni ýitirdi. Onuň gözlerini ýaş akýady. Onuň öňünde edil fähra gurdy ýaly gaýdygy 4 sany dağıl otýar. Olaryň gözleri gıýkmakdy. Güne gaýdygan ýüzleri sırly garaýady. Olar Boladyň jogabyny garaşýardylar. Hawa, Boladyň bu doňany ýaly bolup oturan, geplemede hem gorkunç kowumlary onuň agdynyň bir da çykarna tabarda garaşyp otyrdylar. Diwana öz ýanyndan ýüreginiň urmasy haýallap barýan ýaly duýdy. Gidip biljekler. Diýdi-de, o salaja başyny ýaýkady. Şerdatga onu ırzak bolup çanypdy. Bütün namangan gülaýaty, ähli gutlu şeýitler, naýmanlar, kuramanlar seni gollar. Tüýs amatly pursatçymat, halk seni gollap baş göterjek. Gutlu şeýit, naýman ýentözler. Diwanaň gulagyna garakçylaryň atlary bolup geçdirildi. Onuň giýüzi, hoja ahrar gyrgyzlar hem gypsaklar tertip düzgünüň baryp ýatan ýagysydyr diýip, her işini oň aňyna goýupdy. Hoja Timurun bir wagtlar döredin ýagy kuwatly döwletiniň daşky düşmanlary. Ýanky aýdymlarym, işden urdy. Togusan urugly halk bolan öýükler edil iýizi gurşuk ýalyny gemirdiler diýip Bolat düşünýärdi. Bolat öz kakada Uraýym Begin hem şu dağly garakçylardan çykan Ýusuf atly bir geldi geçeriň elinden helak bolanyny meşdipdi. Bolat diwana gorkunç ertek dinleýän sagyzyk ýaly saňlady. Waýylgan speladan diýin baň ýeketäk skylgyzy diýip ol zikir dartmaga daplady. Ýok, gidemokmen. Gan horlar diýsänim. Ol bir bursa çekilip gözlerini tüzdü. Kellerini saňyladyp Allahyň adyna samramaga başlady. Agdy ak köpük bolan Bolat näme diýenden bilmeýärdi. Şerdatga başyny ýakady. Yeňilmedi. Demi yer ýaryan batyp alyjy Alim hanyň nesli. Gör nenen şu oňapdyr diýip o haýranlar galdy. Gelin gelen ilçiler şo ýaryň önüne Samarkanddan çykdylar. Bir näçe günden soň olar halis tapdan düşüp hem sorunup Taşkentde geldiler. Abdümümin Begin öýüne gelip düşdiler. Ol biologçylary gözi ýolda galyp garaşan bolmagy şemeli. Heýa salam helikden ol işler neçikdir datga diýip sual berip başlady. İşler pırryk diýip Şerdatga ýady görledi. Gürrüň akşamlyk tasak başyna dowam etdi. Şerdatga Bolat bilen eden gürrüňini alan jogabyny birin aýdyp berdi. Elbetde her kimiň ygtyýary Allahyň elinde. Ýöne şo tetelliğini Alim hanyň neslinden nämäge de diliň baranyk. Şoň üçin şunça güýjümi sarf edenimde haýpym gelýär diýip ol öz sözüni soňlady. Şey diýsene, diýip Abdümümin de geň galmak bilen süýnürip aýtdy. Kimdir biriniň çaýçy oturuň. Datga ata diýen pes saýetini eşitip, özüniň buýur bulaşyk pikirlerini gümrah bolup oturan Şerdatga başyny galdyrmaly. Özüne çaýlyk ýatan guzup duran ýetkinje göz düşdi. Ýadyna bu oýuna gelmedik zady onu haýran goýdy. Samarkand diwanatly. Ýonyň gözlerini dowum söýledi nerden peýda bolduka. Aslawyny çykdy bir ýerde dahyl bolduka. Şerdatga ýetkinjeň uludan çaýlyk ýatan aldy. Allahyň gudratyny görsene diýip goza oýlandy. Ol howlukman çaýdyny urtlap oturjyna ýetkinjegi kiňeň tyýynda ýady. Abdümümin Beg onuň bu garaýşyndan öýde sömany çykardy. Göwnüňde guman etmedin datga. Öýde ulanymy öýdüm. Kendine gyzaryp duran demir wasaýaňda da ýeke galyp bolmaýan ýigitlerden neydi datga ýylyny. Datga käsäni ýerde goýup öýdeden oýun daşyna çykardy. Ey Allah. Beýle döwür. Meňdeşlik bora uşýa. Meniň şonu kelläme gydyryp bilmän serim sal bolup oturýaryn diýip Samarkandda datga bilen bile baranlaryň biri oň pikirini alyp götürdi. Abdümümin Beg hiç daha düşünmeýärdi. Şerdatga oňa seredip dyýdyna söküp çaý goýup oturan ýigidekçe gözüni ümledi. Biýit Samarkand diwanasının agynjak öýday boldy. Abdümümin Beg ýylgyrdy. Bolajak datga. Hudaýyň binneleriniň bir-birini meňdeşler uşýa.
Ýöne o daşka da patyň meňdeşligi her kimin takdir görün başga bolýar. Şer datka ýene-de boýa şimdi. Uzun boýlu gaçdy. Ýa kim mama diýşän ýigdiň özi bolsa, indi gojany boýdun başa syýnlady görün. Onuň gözlerini şo bir dogmady uzalkyp soňap gördi. Sakym şak bolsa, tüweleme sende akyl bar ýaly. Diýip şer datka sowal öýlerini. Uru tiýran haýsy bolar, kim ogly barsyň? Yetginjek ilgidek söýledi. Bostan urugundan, özüm Molla Sanyň ogly. Şey diýsene. Sen ders berýän Molla Sanyň ogly diýsene. Adyň näme sen? İshak. Ören gowy. Ömrüň uzak bolsun oglum. Gör bolýandady. Peleň işine düşünür ýaly. Alim hanyň neslini alaýaky diýin diwana. Diňe ýaňramany oňurýan Molladan bolsa, beýle gozurlygydyň doguşyny näçe. Molla Hasan Bostan urugunyň içkilik tiresinden 1844-nji ýylda Asanyň ýalňyz ogul dünýäge indi. Ogul perdendi bolan Asanyň şatlyk dünýä sygmady. Ogula İshak diýip at goýdular. Ata oguly öz sowat öwretdi. Soňal ogulunyň hakyky alim bolup ýetişmeginiň aladasyny edip ony Kokantdaky Tün Katar diýen medrese berdi. Emma İshak erteden aşamasyny bükülüp medreseň tukad beýli hem dara toglaryna tälim almagy goýunjak däldi. 1867-nji ýylda ol medreseni taşlap Dagdaky Okna owasynyňky garnaşlarynyň kagasyp bardy. Ol ýel ýal süýnýän bir döwletlanyp, öz halkyny, onuň adatlygyny zan alyp zan berip goramagy başarýan batyr ýigitlerin edermeni hakynap gurulurdan hiç ganyp bilmeýärdi. İshak Hudaý şeytan behiş dogdy hakdaky ýok küzwanyny jenjellerden halas dünýä gelip boşulypdy. Bu dünýä onuň hoşuna gelýärdi. Zamana tuza bulaşykdy. Eliň ýetse, akylyň ýetse eliň ýetmeýän hilegerligiň mewjap mazlumlaryň aýak astyna basgyrynýan zamanyna. Bari peşkeşiň kimde yaranjanlygyň barlaryň göwünden turmak üçin iň bir ygtybarly herişde ýogurlan döwürdi. Häkimlerdir olaryň töwreğindäki ýallaklaşyp ýörenler hakykaty gözleýän. Dünýä akyl ýetirmäge dalaşýan adamlara garşy islenlik içi güzüklemişmişleri, aýyplar ýaýratmak bilen meşguldylar. Olar dilini aşlatyklaýardy, ýüreklerine bolsa zäher gidenip ýatyrdy. Öýdara ganyň çakışmalar derarly halk biýsak tozgunlaşypdy. İshak halky taýlaýanlar taýlanýanlardan aýyl-taýl edýärdi. Ol häkimler bilen garamaýaklaryň arasynda äpet bir usulyň duranyny görýärdi. Halkyň umyt arzuwyny düşünýärdi. Obada onu okumuş, bilimli adam saýýadylar. Onuň hormatlyla uludy. Ýönül obany terk edip başga bagatyň gözlegine çykdy. Uzak ýoluny Daşkende getirdi. Bir ýerde ol Abdümömin beýle tanyşdy. Ertesi Şerdatga bilen ýeki alan wagty Abdümömin oňa täze gaýtdy. Düýünki görün ýigdiň men özümi hanyp yglan edeýin diýer. Şey diýsene, diýip tatga göwünjäň seslerini. Abdümömin hatamny tutdy. Hawa, şey diýe gara bol. Men başdan ulanýa. Dogdunam, bolsa da bolaýar ol. Şerdatga syňaýan ýaly Abdümömin içkin seretdi. Diýmek şeýle da onuň kalbyny alawam ýok däl ýaly diýip datga gülmäge şemlente de gülmedi. Sözüniň ýygyny aýtdy. Şu ýerde oýlanyp ölüşäre gat ýogum däl ha. Bolmasa ýygynyşyp göräýmeli datga. Eger Samarkand diwanasy hana men bolmalyny tursan etmeli bor. Biz ondan gelişikligine galmarsmy. Abdümömin bir gelin silkip koyverdi. Ey datga. Ştaýda üç adamyň akylyny durlap beren netijesinden garar bir kemallar çykar. Eger biziň ýigidimiz halka yaran bolsaksa, Samarkand diwanasy meňgürip duranydy, hiç kim oňranmaz. İshak Şerdatga daga goşuldy. Özüni Bolothan diýip atlanyrdy. Bir gepden soň şatkala gelip düşdi. Başwezir Hanadar perwanasy boyun syynasy gelmeýän dağyllaryň ýagdaýyny habarlady. Şerdatga 40 wekiliň öňüne düşüp gelenine wezir olaryň han bilen gürleşmek isteýänliklerini Hudaýar Hana habar berdi. Hudaýar Han tarhy ýerden turdy. Han Abdurrahman. O dağyllarda girew saklanýar. Näme? Baş götürenler bir näçe şert goýarlar. Olar ýaraşygyň ganyny ökülmezden bolmagyny isleýärler.
mertebeli künnükçi bir şertlerle alışıptır. Hükümdar. Hem de baş götüren uluglaryň wekilleri siz bile şertleşýän şeyler. Özüne olaryň geri uzaklamagyny urutat beripdir. Hudaý alan gülkün spırda eşden ýarly oklok güllü. Bir adam öňätdi. Şert toýýamyşlar. O ne aýyly şertlere razy bolupdyr. Diýip han torady. Halnadar perwanasy birini düşündirmekçidi. Ýöne han kemigini barha goýupdy. Biz istenlik şert takdy dinlemegini islämiz ok. Bir hiç bir şerti kabul edemiz ok. Düşüneklimi perwanasy? Halnadar dilini işläp doňup durdy. Hanyň gadabynyň köşeşerine garaşýady. Hudaý ýarulda barha mewzuýady. Bir de boyun sıyırmaktan yoksa uğurlayan biganalaryň öňünde bizim ölümüz şert koýýar. Höküm çykarýan bir. Häkimiýet biziň elimizde. Eger hiç tadyň adyndan bolmadyk naýmanlar we gutlu seyitler boyun egmeseler, eger o ýykmanyny bolatyň goluny baglap bile getirip bermeseler, şonda görersiň turýan topalaň perwanasy. Halnadar alalaşýan terde başyna atyp, hanyň gadaply ýüzüne teretmäge gorkup ýaltaklady. Hudaýar ýanky aýdyndyryny gaýtarady. Eger hiç tadyň adyndan bolmadyk naýmanlar we gutlu seyitler boyun egmeseler, eger olar ýykmanyny bolatyň boyunna syrtmak salyp şöýer alyp gelmeseler, ondan görersiň. Men olaň ýekejenden goýman, baryny gylşdan geçirerin. Diňleýärmiň perwanasy? Men olar edil gypsaklaryň tarmar edilşi ýaly tarmar eder goýaýaryn. Tanrılar perwanasyny başyna atmaýady. Dişlerini putogyp o süňünde ordan taklaýady. Wedirin öýden gypsakdy. Ol 40 wekil niridi. Hudaýar sorady. Olar ştaýdy hükümdar. Hudaýar han sapat saldy. Şo burdatda onuň gabat garsyna kizizik kapasylyp köşkün garagulyna çarny peýda boldy. Onuň ýüzi gara hem hyýyrsızdy. Ol hana başyp hanalary gözüniň gyýtygyny aýlandy. Ol ysıtma tutýan ýaly gawşady. Hudaýar han kelteden salt ýadymlar bilen iki ýana gelmeleri soň aýak çekdi. Egerde 40 urgun wekilleriniň kellesini alaýsak, neçikdi bolar ka diýip ol hanalardan sorady. Onuň ýüregi gorkudan ýaňa urmasyny goýan ýaly boldy. Hükümdar diýip o gözgüýün dillerini. Ýaňa söndürilip barýany ody. Täzen ölsermek näme gerek? Hudaýaryň sözüni böldi. O ady ölsermek diýämiň? Bu ady ölsermek däl, bu ady söndürmek. Bu ady suýmak, düşünýämiň? Düşünýämiň perwanasy? Bi o ady söndürmek bolýar. Hana garşyk görkezip bilmedi. O tiyar özüňizde hükümdar. Hudaýar han garagulyna çaýlygyna şeýle buyruk berdi. Ýadryň özünde bulogylaryň 40-syny zynnyny taşda da kellelerini al. Birini derekim gelmesin. Ondan ýadyňda bolsun. Özüm barp sanap görjek durun. Bir kelle kim bolaýsa, özüň küni goýmaly bolarsyň. Özüm kelläňi öz elimleriň düşündiňmi? Düşündim hükümdar diýdi. Garagulyna çaýlygyna girin gapsyny sumat bolaydy. Hudaýar handan halnalar perwanasynyň arasyna başga gurrun bolmady. Olaryň her söýüp pikirli gümradi. Han özüne şu edýänim dogry diýip kesanylap sowal bermekden çekinýärdi. Werir Hudaýaryň betmeşini oňlamagy, onu gollamagy özüni mejbur edip bilmeýärdi. Men näme gülmatar bilen ýönerge dostlaşýan diýýämiň. Diýip ümsümlük bolan ýerinde Hudaýar boldy. Men bu zagat bulugoýlaň gözüne gorkadaryn. Men hemmelen gözünde ot yakarın. Sen gözünde de bir değerli kiler kelim gelek ot yakmahanıdılar deyip hanalar içinden yansıladı da daşkı benim van hem boyunu sıyınıp sıfatını ütütmedi. Garayaga garavulun aşağılının sok iyicağının gözünü iyilçiler cellatlan ıhtiyarını verdi. Olan kellelerini bir yere üyüşürüp koymağı tavşırdı. Kellelerin hemmesinin üstünde Şerdat Han'ın kellesi yatırdı. Bekkedilen kelleleri görmedi. Hudaýar han öz yakınları bile geldi. Şerdat Han'ın serçen ak takkal gana boyulupdy. Gözleri armanyna asyk kalypdy. Bir jansız gözleriň sowukna gary Hudaýar hanyň iýnini jümşületmän durmady. "Beşermike?" diýip ölen basyk sorady. Ýöne onuň bu goşokda sowalyny köşk ýalgorlaryň biri eşitdi de ýallaklap jogap gaýtardy. "Hawa, şo nejis şu." Hudaýar han sesliň ýygyny öwürlüde gidiberdi. Köşk imellarlar da ýerde süýrünip ýatan halatlarynyň syňlaryny çekişip aly basy bolup oňa ýygyna düşdiler. Abdurrahman häzir öýde oturan ýerine gamaz işýärdi. Onuň ýanyna göçüp gönüp ýören beýleriň hem bir näse oturdy. Daşarda toýnaklaryny düküldeşdirip,
Kän salym geçmänkä yüzbaşlaryň bir kursap öýügirdi. Abdurrahman ýagmazlyk bilen gabaklaryny galdyrdy, näraga ýaňdy dilenni. Näme beýle baska gartýarsyň? Abdurrahman şey diýdi, ýüreginiň howtulasynyň barka artýandydy. Beg, ähli ilçilen bilen kellesini kesipdirler. Diýip yüzbaşy demdemini etmän haşyrlady. Beýleri alzylaňyra aralaşdy. Abdurrahman ýerine käsäni gaşyryp, gymyz düşüň üstüne dökülüp gitdi. Abdurrahman gözlerini tegelep, boğazdan sığdığından henkirdi. Ayal bad deýýür. Eden kasamna tüýkürýän haramy diýse, bari şu bulunmaz etdi-de. Şo minutyň özünde atlar ýerläň diýip haýbatly ýerdi. Yüzbaşy ylgap gitdi. Ýerine aýlar batlarlaşyp, dağ gaýlaryny ýaňlandy. İşçilikden güýmenje gözläp eýlek-beýlek giden sypaýlar öýüň töweregini ýygranıp başladylar. Göçme tirelerin adamları entek nämenin nämedini düşünýänse, İshak'ın öz hem bolýan zatlar guşuny geçirýänse, Abdurrahman hem onuň ýanyna gelenler atlar atlanyp kan salmagy ýetişdiler. Olar ayak çekmän atlar şo haýdadyp oturuşlaryna 3 gün ýylynda kokanda girdiler. Şäher diwarlaryna oturduran top 3 gelek günlerdedi. Adatça beýle hormat paýtagata ýeňiş bilen dolanyp gelende edilýärdi. Abdurrahman atynyň başyny çekip belint diwarın depesine garadı. "Ey, ani bäri çık," diýip ol batdy ýerdi. Ýokardan artilleriýanyň naçarny göründi. Ol Abdurrahman tanatdy, "Diňleýän jenat" diýdi. "Tez pankelle keniň oden. Näme biderek gelip okmasyp ýatyrsyň?" "Hanyň buýrugy şeýle." O belint mertebeli ýeňizi bolan Abdurrahmany huç şeýle hormat bilen garşylamak buýurdy. "Görýän öli, sen hanyňda da akyl känligi döne goýdýan, ol dergözden girip barýakadyň ol" dedi. "Ýagşamlar ýeňisi bollugy" diýip zanýanyň ýylgyrdy. Ol atly barşyna zanýany Hudaýar hana söýgýärdi. O ýeke samsyk gepi bilen itiň gününe dürüp barýan işiň üstüne sowunny urdy. Iň bir pis haýynlyk bilen karlypyak sada adamlary ähli güýçüp gönüp biren dagyrlary ağlady. Tüýs bir insabyny ýitiren bugan, birden Abdurrahmanyň üstüne gazgyn suwuýlyny ýaltysyp gitdi. Hudaýar han muny bilgeçden edendir, bilkatlaýyn edendir. Şüberden Allah uğrunedip halkyň halyan adam bolaýmasyn diýip şeýle gabatlyga ýürünür. Şu diýildi agyr oýlardan ýaňa Abdurrahmanyň başyny itdi. Hiç tat aňmasyn diýen bolup, maňa perwanasy diýen derejänem ýawşaryn bolýar. Köşesin diýendirdi. Bir wagtlar Ýusup Ataryň buýrugy bilen Şeýralynyň sokoy atylyp boýlan diwanhana ýakly hadymlar ýygrandy. Köşte hareket ediyen yörülge göre Abdurrahman bir yere yaralarını taşlap gelmeli. Emma ol kapıdan girenine kemerine nagan vardı. Hatta kılıcına ayırmandı. Gamsıtan bir yerde tüyürüp yatırdı. Onun yüzü gama çıktı. Yönün düzgün boyunca salamlaşmak unutmadı. Onun "Esselamu aleyküm" deyip veren salamından son Hudaýar hanın beýlekiliň hemme ýerinden turdy. Adamlaryň ýüzlerini beginsem aleyküm saýypdy. Hiç kim Abdurrahmanyň ýaraly hem gamsyly diwanhana gelenini ýazgyrjak bolmaýardy. Ýeňjiniň ýetmegini bagyşlamak bolýar ahyry. Abdurrahman tagta goly baryp baş eýip salam berdi. Hudaýar han ýerinden turup baş eýip durun Abdurrahmanyň ýanyna geldi. Ýeňine kakyp oňa dikelýän işaret etdi. "Peleň müzerbi?" Ondan guzowyny giňden açyp Abdurrahmany bagyryna ýetdi. Bu duşşugy syýndap turunlar çuňdan tolgunlar. Köpü gören ýaranjaňlaryň käbir begenişden ýaňa gözlerini ýaşaýlady. Mülayim söze daşym erýärdiler. Gadyr bilen garşylanmagy, dostlaryň öwgüsü. Bu gutlugy hatda miskin sokorlyk etjek görüp ýören ýüzü perdeli ýaglarynyň hem goşulmagy. Iň esasy hem hanyň hut özüniň aýratyn gadyrly garşylanmagy Abdurrahmanyň ýürekdäki lawaryny bir näme egilsi. Bazyny goşutdy. Hudaýar han edil şu ýöreň özünde Abdurrahman perwanasynyň bütün kokant goşunynyň naçarnyklygyna bellenýän gakynnak permany ygran etdi. Şeýlelikde o ýurtda handan soň ikinji adama ýurly durýardy. Dağlaryň gahar gazaby hem kineti eýser ýar bolmasady. Godaryň sürü ýöz güýçlerini bir ýere jemlemek etdiňden gelip bilmediler. Olaryň söwüşçüň ruhy kim-kimden köçüşdi. Güýle şeýle bolsa ondan nam nişan galmady. 8-nji oktýabrda general gubernator von Kaufmann Daşkentden Hudaýar hana hat ýollady. O hatda şeýle diýilýärdi. Aýdaşlaryna görä, "Siziň goýasyňyzdaky ýurtda bu goýruklaryň hem
başgodalyklaryň bütününe ýatyrylmagyny eşitmek meň üçin aýratyn ýakymlydyr. Mundan beýlek şeýle ýakymsy zatlaryň bolmazlygyny tüýs ýokdan arzu edýän. Sarbaýy bolu bileni boldy. O şabr wagtyň özüne hem gyýdyndan hem aýalyndan syza düşdi. Ýogam Süýemkan bu kör görgüliň barmy dardy. Innonyň hostosyny çekýän oňa himiniýän ýeke madyldy. Buna mandolumy üçin madyl näçe diýsen işlemel bolýardy. İşden tägel typynyň wagty bol Sarbaýyň ýanyna gelip, oň gol öjegine otururdy. Olaň gürrüň uzaga çekerdi. Ýeke garyn wagty Sarbaýyň içi oturdy. Şum täleýinin değerinerdi. Gaýgy kesret halis ýüregine düşenni. Baş uzunna ýatan komudyny ýerine alardy. Sarbaýy tükürüksiz gaýgy gamyna sada goşup, ýyjan bir wagtyny çenni salardy. Ilki wagtlar dowun garnaşlar onuň saadyn diňlemäge göwüni joňsuz emdiler. Soň gelip onuň ýanyna sıppa-sıpırlyp başladylar. Ezeler şagalaryny Sarbaýyň ýanyna goýbermejek bolup derdi dara galýadylar. Hemşin beýleke. Üçüýü gerekleşip Sarbaýyň nanyna suwuna seredýärdi. Günni üç gerek onuň öňüne garap bir zat goýulýardy. O körewle kimde-kim oňa çorba soltýardy. Başga bir garbanalygy getirenni sesini ýüne çykarman o Kur'any köýürüň golaýyna goýardy. Köýürüň elinden tutup, oňa o Kur'anyň nirdedigini görkezerdi. Soňam sesini ýüne çykarman öýde ýeköz somoly oturan, hor, halis tapdan nişen. Edil ganaty gyrlan gyrgyýaly, alaşdy galyny şummaňly garnaşynyň ýanynyň çaltrak taşlaşanyny kim görmezdi. Hemşin beýleke. Sebebi kowum garnaşlary. Muň betwagtlygy bize ur ýokoşaýmasyn diýen arama uýanlyklar üçin şeýdiler. Sarbaýyň bolsa adamlar bilen näçe diýsen iş dökşel gelýärdi. Içiň hümrede oturmak, solalyk hasam onuň ýeginden basýardy. Oňa ýeketek teselli berýän zat düşdi. Düş oňa durmuşy hem şahatlygy, küýteýän rahatlygyny bagşlaýardy. Düşün onuň gözleri uzalyk syýal görýärdi. Ol hemmeler tarapyndan hyýlanýan awsulan wagtyna doranyp barýardy. Düşünne göwün söýür adamlar bilen duşýardy. Ýene de öz bir güdü bilen awa çykýardy. O täsin biçak gözül görünýärdi. Ol gözel dünýädi. Bir gezek o şeýle düş gördü. Ol aýal bilen ören keýip sag ýagdaýda ýaşazyk tokoýyň içinden barýar. Olar asmanyna gaýyşyp ýören kimde häzir kalman bolsa günüň öňünde perde tutýan tergezdan bulutlar hyýyndaýarlar. Güwlep akyp, günüň şöwletine ak köpüklerini oklayan derýazyň say ýerinden aňyr geçýärler. Guşlar dürül dille saýlaşyp hemzir külleşip, oğudun ganaçyklaryny patyrdadyp edil Sarbaýy dagyň depedinden uçup geçýärler. Olar guşlaryň uçup giden tarapyna garap duruşlaryny has gözel ýere gözler düşýär. Dagyň depedinde kimdir biri komuz çalýar. Lezzetden hem husudun doğru mukam al asmanyna ganat berýär. Komudyň jadyleýi o anešden Sarbaýyň ýüregi tolgunup başlaýar. Ol ölüp durdy häzir jennetde gezip görmüş. Cennet oňa köýürlük hem mahrumçylyklar üçin bagyşlandy. Cennet diýenler hem dagyň tomusky ýaýlaryna sarynda şereken. Sarbaýyň o dünýäni has içgen tyynlagy, bir ýerde has köp bolup gelýär. Itin ýapşynyp ýürmesi onu uksunyna ýördi. Ol goýanyndan soň tüm galanky öýüň içindäki ägli sowuk onuň üstüne döküldi. Ol ýygyrylyp ýörüne dolanjyrak ýylynmagy çalışdy. Häzir ne boldy? Gündüzmüke, ýa-da gecemke. Sarbaýy başyny galdyryp tahyýadyny gözläp tapdy da onuň başyna atdy. Soň içmegine ýegirini alyp, ehli salam diňşergene oturdy. Daşardan sagaran gowry, oğlaklaryň meýlemeti eşdilýärdi. Daň bir wagt atyp gün asmana garana uşýar diýip Sarbaýy çaklady. Ene, içiňim halif gorlup başlandy ýürýär. Ennol ýediňiň öý tarapdan ýerke adamlaryň sesini eşitdi. Garnaş nämäkde gürüň edýär? Sarbaýy olary her sesinden tanaýardy hem olaryň nähili oturuşlaryny, ýüzlerine çenli hyýaryny görüp oturdy. Sarbaýy agdan ýüklenip gelýän wagtlary olaň uly owadyň başyna üýjüp, ýyjanyň bir wagtyny çenli gümür ýamar edişip oturan gereklerim bolupdy. Sarbaýy uludan dimin alyp, adat şeýle şeýaly komuda el ýetirdi. Ey Yaradan! Sen maňa bahar ýaly güllüýän bir enaý durmuş berdin. Ýüregime tesellik perdent berdin. Ýylyşynda hormata hem tyýlaga münasip etdiň. Ýeri, men näme diýip näme aýdaýyn? Ey Yaradan! Bu zatlaryň hemmesi nesýe ekeni.
Şo bagtyar Sarybay, sen ähli mudaryndan ayırdın. Sen onu dogry ýoldan eller öle ýöňüň sermäp ýüremäge mejbur etdiň. Adam öz maňlygyny ýadylarına çekmeli. Ýöne muň näme üçin bu şeýle bulaýmalygyna nädip düşünmeli? Bu sowala ne Sarybay, ne on komuzy jogap berdi. Garnaşlary içi Sarybay jilwetine göçermen boldy. Olaryň başga ilazy ýok. Hiç kimde mal galmady diýen ýaly. Ýerimi Sarybay näme diýsin? Ol ýok gitmäň. Şu ýerden aşgalyň, ýalaňa aşgalyň bir gitmäň. Meni taşlap gitmäň diýsinmi? Ýok, o beýle diýip bilmez. Terzine o şeýle diýer. Dogry diýäňiz. Garnaşlar, baran ýeriňizde işiňizden oň bolmagyny haly ýüregimden isleýän. Siziň duguluňyzyň nanly bolmagyny, eliňizden ududyň ýerine ýetmegini, bala çağalaryň köpelmegini isleýän men. O sawullaşanlaryna hut şeý diýen pata berdi. Garnaşlar göçüp gitdiler. Aýallar, çağalar mekanyny göz ýaş döküp gitdiler. Köýüni ýurt solarmagy başlady. Bir ýerde diňe Sarbyň hem Madylyň pukuraja hem Sarıgaçan iki köýe oturdy. Beýle köýler ýerliğine durnalar hatyryny meňläp bir mekany terk etdiler. Birgedek Madyl jülgeden allaryny bar ýaryp geldi. Täzelik garyny getirdim. Hudaýar han maslahata baran 40 adam öldüripdir diýerler. Gutluk seyitler we naymanlar ýene-de baş göterýärmişler. Ähli içkilikleri, ähli dagylary kömek çagyrýarmışlar. Degenalaryň nöker ýygyna ýanlygyny öz gözüm bilen gördüm agam. Allah'dan uğrun edip yöri şoğlu vilayette. Yılanın öýjü bolan ordan duğdağın edip kürünü asmanı soğulayetleri da. Vah garnaşlar şu taýda oturan bolsadylar. Men özüm nöker bolup giderdim. Ağrılardım. Keň bir şäre gyýdyň gözläp bir ýerde diýer bolsa tapardım. Sarybay ünsürtdiňlän soň başyny ýakady. Samsyk bolmagy. Sögüşmek diýilýän zat o gemiren ýarlat derler. Uruş bolsa gan nökülür. Ölen ýiterim bolar. Dogry gyýdym ýitirim boldy. Bolany alasyň näme? Onu gözlemäge gidip senim gelmeseň, ondan men näme deýin? Ondan men başyma näme günler düşer? Yer bolýady. Sen geplemäge de goýaňok. Men ýüregimde ýalňy dardy, ýalňy maksat bar, olam aralmak. Goýsy aýtsana. Öýde işleňden. 18 sany kişi 9 uly okura ýatadym. Sarybay Madyly tarap ýüzüne boldy. Olary näsim diýen. Satars, ýerçeri Allah türe salşar. Şeý diýsen. Sarybay öz uruna ýylgyran boldy. Salak surak otulsun ýatağından zehin singdirip üçüden ýatagyn. Goý görenin gözü gitsin. Göwüne zaý ýatasaň gammatly bir zat etdiň bar. Bir biderek zat döndürsen görün, oň ýüzüne seredenem tapmardyň. Elbet ýatandyna öýdemek dip Madyl ýady halla uludan demin aldy. Sen olary suwda mazarla sırdyp gaýnatdyňmy? Uloneke okuran ne söküp gaýnatsaň şonça da berip gör. Şonça da dögülmezek gör. Ussaň ýüzüne asyl gazdyrmaz ýerdi. Dogry aýdy. Watal Madyl iki orjunny mämşiren gülen belerini okurlardan doldurup, olary ýöküde ýükläp satmagy giderdi. Berden ikiden garag her kim gereginden onun okurasından alardy. Madyl haridyna baha kesmezdi. Her kim esilenini vertirarıydı. Köyneden gelýän ýörülge şeýledi. Ýöküden aharlan Madyl öýüň gapsyna durdy. Ol aýalyny atatöýüne uruzýardy. Şo wagt iti ýürdi. Uly ýoldan bäýdine tarap bir atly sowuldy. Madylyň ýüregine howsara düşüp, aýalyny ıstady. Onuň saltrak ýöküde minmegine kömekleşdi. Keýwane, sen köpegden men saltrak dolangyň. Ikimizden birimiziň öýde bolmamyz gerek. Özüň bilýän. Men öýde bolup bilenmek. Arsygalymy ýylşyny gözlemelip, ýoşuklap aýalyny hargady. Sen arsygalyň eriňden garbabalar döýdüp korkýamyň diýdi-de, aýaly sındy diýipdi. Bir künden gelerin. Bir ýyllanym köp boldy näse gejemi görmälim. Men ony gitdim diýip ýöküde ıstady. O giden madyna. Öýüň gapsyna her atly geldi. Ol Abil beýiň jigitleriniň jigit Madyl salamlaşandan soň onu beýiň çagyrýanyna aýtdy. Ene taň gerek bolsa diýip Madyl geňirgenine. Aýalym aty öýüne gidipdi. Öýde adam ýok.
Köýerde onu men näde bir koýup gideň? Men onu sonu biljek däl. Ana bol tezrak. Agşama sen dolanyp gelerdiň. İçerden bu urunu reşten sarbaýan sesi geldi. Bol ya diýäy. Maňa döwsalafy ýok. Eger beýýür üte bir ýerini sapar gönleren bolsa, bir sünne kaýda adım atlaşykdyr. Sen arkaýyny gidiver. Madil 50 dokuran hordunyň gözlerini täze ýatan gaplaryny saldy da atlygyny berdi. Öýde Abil bey oturdy. Madil gapydan ýylyp salam berdi. Soň gapa goly ýerde hordunyny goýup beye elini berip görüşdi. Geldiňmi diýip Abil'i goşsa başladyp Madil'iň elini ysty. Madil sommalyp oturdy da birdenem turup horduny ýapyşdy. Ol ýeke-ýekeden hoda gazanyň ýatan okurlaryny çykaryp garagaş aýym ogladyp başlady. Bulary şüýle ýatadym. Ýatanlamyň iň gowlary şular. Garagaş aýym okurlary alyp ak barmaklar bilen sypap eýlesine beýlesine agdarp düňdürkýärne ýady. Baýbo Şena ýokdy sowulyp gidipsiň. Bir ýene diýip bol Madil ýugmaga başlady. Hawa gelinmay, Madilimiz saňa etjek sowudyny beripdir. Bey, şeýle meni sowud nämişdigin diýip Madil garşyp görkezdi. Gelinjemiň ýanyna ýel boş gelmäge çekindim. Bu zagada okurlar herki bir ýöne köýze agaza okurlarlar. Ýok Madilim. Sen ýöne köý agaza okurlar sowud beren okdy. Ýöl ussatlygyny sowut berýär. Sen bu agaza okurlara zihin baryny teňdiripsiň. Sowut belin zatdyr. Okurmy syýlagyň alamaty könüden gelýän däp şeýle. Madil kedin çykarmady. Garagaş aýym sowut berin okurlaryň birini madal saýkady da oňa gymyz goýup ärini tutdy. Dadyp görüň. Bey, goý öýüme ýene-de sowutly bolsun. Abil bey okuran ýeline alyp onu gözüne degirejek görüp, ähli ýerine gazaklanma öýretýän lapsykdy. Gurrun dowam etdi. Ýatan ýer ýagyty boldun benden. Sen kakyň bilen garyndaşymyz ulun ýyle bellusdy. Kozdan haşamly görmäge göz gerip okurlar ýatardy. Gerkawdyn öýüň tüýüni hem uklaryny ýatardy. Onun ustaatlygynyň saňa da geçipdir. Madilzan. Bey gymyzy başyny çekip okurana ýarlypdy. Madila da goýupdy. Abylyň mulaýym suramagy Madila yaramady. Onu ýigrin soýurdy. Madil ünsin sowjak gorup turşy gymyzdan işte oturdy. Abil bey ýene ünsin boldy. Madil zany işleň nelendir. Biziň bir şäher sarwaýymyzyň ýagdaýyny çek. Ay näme beýagy? Daýyň edenne haýyr bolup ýaşap ýörünür. Abil bey Madil'in sözlerini kiyine hem göğünü sökkünlük duysa da onu köşüştürmeye başladı. Hudaya şükür et Madil. Bu da atlanam geçtiği bağıdır. Edenine şükür edip berince birini çekkiyen bennete bir dünyada olmasa o dünyada yalkanar. Madil aşak bak oturuşuna gepledi. Güney diyenin bir yeri bulup şo güney üçün ağın yanın başı olayanlığını. Beytinin özünü umut bilyansını dedik. Başını kaldırınca onun gözleri ot olup yanına. Ey Allah'ım, ip karagaş ayım gurrunu oşuldu. Sen Madil, şu gıyırını gözünü görüp aydiyan ödüyen, yeri bir tayda tıkırarı neyemma, onun neyemi kim zadı var, o köşktü, gayrısı gamsı, bu lirinlikte yaşap diyor. Madil'in yüzü sıtırlı. Karagaş ayım bir zat diyecek kollu. Emma Abil bey başını atıp onu sakladı da odolksiyal parağı kemmulaym ähňde gurlady. Beýle haklaşygyň ýeňil düşmänligini düşündirip oturmak näme gerek? Ýöne Madilzan, gyýdyňy men düşünnäl, bütün halk şüni şeýle güne tede bar boldy. Sen bir akylly bolun, hany bir özüň oýluny ölçerip gör. Madil ýüzüni aşağı saltdy oturdy. Demek, Abil beýiň özüni aklajak bolmagyndan onuň göwün suw içmändir. Abil bey ağzına putuyum oturdu. Ol dambu yatlady. Şol itoğulunun ölümü zararlı iyil görmediğini gördü. İyil ayak astına baskılındı. Eyhem, onun ölümü kimin işki? Onun ölümü kime gerek kolluka? Eğer doğrusun doğru aytsan, Hosulanın hem bula koyluğun mevcan häzirki masaly. Aýratynam 40 ilçenin öldürmegine gahir edip, ýyl halkyň gazaby bilen wagty. Halaýyň ähli bilanyň köýrüni gut Abil beyden görjekdigi kuşturdy. Bey mekir hem
Yangını garaýyş bilen ýangradymy ýa-da ýangramadymy ka? Her halda inni berim onuň agzyny mumlamalyň manydy modeli etdi. Ol Taňry berdi bilen duşýanyň. Mumma eknekkenleri görýärmi diýip modelden sorady da gurrun başga ýana sowdy. Olaram Sarıbay'ın keşkini çekişmelidir ahirin. Käwat olara galla palla diýip ýüstmeli bolýar diýip model jogap berdi. Dogry etdi ýa. Taňry berdiň ýanyna galla diýdi, ýene de bar. Menden bolsa soýoruna gerek bolsa soýoruna, sagmaga gerek bolsa sagmaga malal. Bilen hemmämiz bir kowumdan. Birek kömekleşmek, bardadymyz böleşmek borjumyz. Taňry kyn bey. Ondan munun gurrun gitti. Abil bey modeli et bilen gama güle baktı. Boşuşanlarına Abil onun eline süýütlü aly baytalyň nowtan tutturdy. Neneň nişik ýaşaýanyny bileýin diýip çagyraýdym. Şu baytal sen ýakit model. Bir menden Sarıbaýa sowgat. Model begenjinin ýaňa beýeniniň minnetdarlyk bildirjegini bilmedi. Baytalyň gerşinden typady. Ýöne baytal onuň götünjekledi. Oňa minip bolmaz. Gowy goýdy tägit diýip kimdir bir güýäşil getirdi. Ýok, goýwa bolmaz diýip model baytal elinden girip barýan ýaly hopur goýdy. Duda bolmasa iýdip gidermeli orada. Abil bey raptany durun daýy kara çara garady. Modele min kömekleş. Özüňe men oňat ýola sal. Atwakar entek süýtden aýrylmadyk taýsanagy enesinden alyp garyjak golemma Abil bey oňa garşykdy. Goý enesi bilegitsin. Halet husma gelmändir. O kola sowgat üçin modele de bir zat bermelimen. Model gyzyryp sowgat almajak boldy. Ýa Süýen bey, şäher zat üçin sowgat näme gerek? Abil bey bolmaz ýene häňde başyny ýakady. Otany oturmada alyp git. Beýderek sypaýçylyk näme gerek? Şowun model özüne duranyp gelmedi. Giza galyndirdi. Bugün ýatyp geljekdir diýip Sarıbaý çaklady. Buğda dönen sorbudan garbyp gurby gitdi. Bir neme süňýýran soň ýerine esip ýatdy. Ýöne uluk goýtlap uklap bilmedi. Daş töwerek ümdümlükdi. Deňe tokoy agaçlary şemaly gulap sedýärdi. Olaýdan baýgatyn usup geçenine Sarıbaý teskin gitdi. Soň öz-özüne gurky tutdy. Baýgatyndan tiskinmek nirden ýadyna düşdi diýsene. Nämçin gorkýan? Baýgatyn beraber ýinlerýän bolanda şunuň beter bolasy ýoklu. Modeliň itiňranjyrady. Model geläýdi diýenip Sarıbaý begenni. Başyny galdyryp kän diň salyp oturdy. Ýöne hiç kimiň tezi gulagyna iýilmedi. O ýene de ýerine geçip ýatdy. Birden it Sarıbaýyň edil öýüniň gapdaryna syňsap aýagyny gum peşemäge durdy. Ýer jenewir. Näme beýle baskaga diýen saňa näme boldy diýip Sarıbaý gaýgyrdy. It ýene sarfy syňsady. Bir ýerden bir zadyň uğlayan tezi Sarıbaýyň gulagyna kaklaşdy. Şemalyň şugullasy muka. Möjük sesi diýenne Sarıbaýyň endam jümşüllep gitdi. Diýen ses ýene de aýylgan şekem uýun ýanglandy. It jenewir aýagy uşany ýalçyň tapdy udurlady. Modeliň sygyr gowluryň tapyp aýagy üstüne galdy uýun molady. Dogrydan möjükler golaýa gelýärmi ka? Sarıbaý terme ýapyşyp gapa golaýy bardy da güýjüne barny edip goýberdi. Ha ýöňünden bola göri. Möjük sesi şu bardy tappaýatdy. Sarıbaý ýaşdan ýene de goýberdi. It bitede dogumlanyp garankylyga bakyp ýürýärdi. Sarıbaý gapynyň golaýyna esli durdy. Ägil zat ümsündi, az gudurupdy. Diň agaçlaryň sür başyny şemal oýnaýardy. Sygyr ýene de çökdi, arkaň gäwişime başlady. Sarıbaý öz duranyp geldi de Allahyny çağırdy. Ýüregine giňip görmegin diledi. Model näme şu gelmedi kädiň pikir bilen uka gitdi. Ol gatagar düýş gördü. Düýşiniň onuň şeýle bir düýş agyr ýagul asar alyp barýar. Sarıbaý düýşini tutup iňleýär azap çekýär. Oň öňünde orada äpet köl ýaýlyp ýatyr. Onuň tolkunlary barha müjäp kenardan agyp Sarıbaý bütünli batyp gidäjek meňde. Ol tolkunlardan gaçyp gutulmagy Sarıbaýda ne güýç ne rawat bar. Sarıbaý "Why" diýişim diýip iňleýän wagty duýdan hyzykda bir gara ýaga gözi ýiti işaret gelýärdi. "Hany?" diýişini soňurup bereýin diýär. "Wagt men ýeke diýişim ma. Onam sowursaň men nan nädip şeýnäýin diýär." Ýanky adyň gözleri birden kan guýmagylar ýa-da Sarıbaý ýapyşyp güýç bile onuň agzyna açýar. Diýişin sowurýar. Sarıbaýyň gara kan bolan diýişi
aýatyny patrat düşýär. Bütünni galpylly gurşan Sarbay ukusnuly ýonuna. Daýşyr düşekeni. Ýüregüň entegem ýerine gelen okdy. Model gelmedimki. Ol model diýip gygyrdy. Hiç kim depserin ok. Gelmändir. Sarbay gapaşykdy. Tergini şemal onuň ýüzüni typady. Ýöne ol günüň şöýletiniň ýerine sızmady. Diýmek gün entek dowmandyr. Sarbay bir sagana, bir soğuna garanjyklap kändirdi. Eger model gelip öýüne ýatan bolsa, Sarbay oň demarşyny eşderdi. Emma ýahly ýerdim ýady. Diňe tokoyda ali hekeň fileşdilýärdi. Tarkynlaryň uğran pürleriniň şemala şygyrdaýyş gulok aklyşýardy. Diýişiň başda gowdadyň alamaty dälmiş. Ey Allah. Başymyzda näme iş gopçuk diýip Sarbay pesay tanardy. Soň saklanyp bilmän model diýip gygyrdy. Jogap bolmady. Ene birdenem bir ýeriniň aýak fileşdirdi. Hakykatdanam aýak sesi. Kim kawul? Halima diýip Sarbay modeliň aýalynyň adyny tutup gygyrdy. O geleýdim diýip oýlandy. Birdenem onuň düýün Atatöýüne giden ýadyna düşdi. Edil hädirim dolanaýmazyny göz ýetirip, öz oýlaryny elçekdi. Bütünlükde kadardap ýörün modeliň ýetwurdyny etjek. Azgyn jerewör möörmözek kowlap timisken ýörün bolmagy şemeli. It gelip Sarbaýyň aýagyna ýükünni. Goza itin öskün tüýlerini typap, ýanyna ýalňyz garan zanlaryň gapdaryna çöküne düşdi. Uzak wagtlap ýetini skarmana turuldyň. Imzimlik halif ýüregine düşdi. Ondan Sarbay it bilen gepleşmäge başlady. Hey dünýä diýdi. Senden başga ýekejede zanlar ýok. It jenewör. Ol itin arkadan typamak üçin elini tutdy. Emma it ýem ýanyna ýokdy. Sarbaýyň ýüregi ýere tiskinip gitdi. Ol öz sesini tanyman zynsyz hem nefsagyrjygy gördü. Akteş, niräge daýdyň sen? Eýdimde bolsa it edil golayjak tutun tomagdyny gasyrdadyp iýip durdy. Sarbaýyň sagyrýany eşitip kelleni galdyrdy da guyrugyny kelemenledip hem ulagyny şördüp oňa seretmäge durdy. Soňam Sarbay tarap okturludy. Şo bagyny da eýesine ýalynjaňyl gelip süýkenli böli. Sarbay tas bir ýana alyp gidipdi. Sarbay iti öýüň bosagosyny eltdi. Öýüge girmäge ýeni gitmedik. Akteş gapdan girmejek bolup aýakda ýeridi. Emma Sarbay onuň gulaklarynyň ýeňserini gaçaşdyryp öýüň içine ýuwaşça itip goýberdi. Soňam gapyny ýüp bilen it asmady ýaledip ýa-da gaçyp gidäýme diýerdi puta daňdy. Bir işleri bollum edip Sarbay efesde saat salyp oturdy. Oň göwüne şeýse itinim göwüne salýany ýaly. Saat salmasyny goýup oly teýdürni. Ýeri niçip gördüň Akteş? Saada dünýädäki ähli zada bir perway garayan Akteş arkaýyn gözüni silip ýatyrdy. 3 gün geçti. Sarbaýyny bütünni uklap bilmeýärdi. Onuň bar oýy aladasy aýranya durunýatda madylla saklanýardy. Gelmeýänini önje diýerdi. Ol hatda aýalyny Atatöýüne berip, özüm başga bir ýana baş alyp gidiberen ulaýmasyny diýip mümkinlik etdi. Ýöne şo portretde de bir samyk pikirini elçekdi. Ol Abil Bey ýadynyň çykaran okdy. Ol modeli ýenjen ýady öldürün ulaýmasa, menem mürtüýs öldüräýmeli. Nähili pikirde oturýaryn menlik, Sarbay öz-özüne käýindi. Endi onuň bir ýerde oturmagy takat ýeten okdy. Sarbay iti ýanyna sagyryp onuň boýundan ýüp takdy da ýola düşdi. Ol modeli gözlemäge barýamy ýa-da adamlaryň içinde ýözüne bir gowanlyk gözlemäge barýamy, munyň özüň bilmeýärdi. Ol öýden diňe komuzyny alyp çykypdy. Ýany ýok, Akteş, ýany ýok. Sen gepläp bilen ok. Ýöne oňa derek görüp bilýän, men görüp bilenmek, ýöne oňa derek gepläp bilýän. Adamlaryň arasyna gideli, sen şum täleý ýan gözläli. Ýöritim. Eýtimde it bu adamyň näme diýäni düşünmedi. Şo bir durun ýerine kögüjekläp durdy. Sarbay hatasy bilen ýoruny barlaşdyryp iti ýerekläp urdy. Şondan soň Akteş körüň näme diýjek bolýanyny düşünäýdi diýen. Algap onuň öňüne geçdi. Sarbay itiň ýerine düşüp barşyna watal "Madil" diýip gygyrýardy. Şeýdip olarkyan ýürediler. Sarbay akýan suwuň sesini eşitdi. Eýdip beýdip gara suwuň alkymyna baryp el ýüzüni ýuwdy, suw içdi.
Şuaýda ol özüniň ýadanlygyny duydy. Taýa bilen termelep, oleda ullukan daşyň bardygyny bildi, baryp şoň üstüne çökdi. Ol gara dere batypdy. Ennam jany ogram bolup gelýärdi. Ol şol oturuşyny özüniň ölüm pillesi golöýýändir diýip saklady. Bu agyr goý onu gorkup bilmedi. Gaýga da batyrmady, şatlandyryp durmady. Ol gaýtam ölümi çekip sudardan çöktür gelýän jebir jepalardan dyýyndyryp biläjek bir güýç hatap etdi. Sarbay maňlaýynyň derini syryp oýa batdy. Şol ýerde ýene özüm ölüp galmaly boljak. Şo wagtda ol pikiriniň kelekdigini aňdy. Ýer men kime gerek, näme üçin gerek? Ýanymda adam bolmady, parky näme? Ol gapdan naky komudyny ýerine aldy, onu salmady. Pikir derýasyna gark bolup otyrdy. Birden akteş turdy da ýürmäge başlady. Sarbaýyň ýüregi batly gürsildi. It gölüň onuň töweregine aýlanyp ýürýär. Goýa bir kör gozanyp bir howpdan goraýana salyndaşdy. Biz şol ýerde it näme işläp ýörkä diýip kimdir bir ýeriniň geň alyp aýdan tedi gulagyna kaklaşdy. Kimdir bir ýere Sarbaýa tarap gelýärdi. Onuň ädim sesleri meşdilýärdi. "Madil senmi?" diýip Sarbaýa salatyň ýerinden turdy. Ýöne onuň aýaklary diýen etmän bir ýana agyp gitdi. Bir ýere gelen Madil däldi. Dogumyň öýüji bolan gul kişidi. Ol Sarbaýa tanap ylgap gelip onuň goltugyny girdi de daşyň üstüne oturtdy. "Adal senmi? Nigilden gelýäň?" diýip hayranlar galan gul kişi sorady. Emma Sarbaýa jogap berip bilmedi. Ol ýalňyzlykda ölümne garaşyp otyrka, duýdansyz gelip özüne himayet eden adam gyrymdarlygyny, bu adamyň özüniň gölgün halyna gylýanyny duýup Sarbaýa edil saga ýaly korkullap aglady. Madili şowunyň ertesi tapdylar. Üstü başı garagana bulaşyp köýne zaryň içinde ýatyr eken. Garnyna şişip gidipdir. Onuň münüp gaýdan baýtaly noğutozyny süýräp ýene de ýatagyna bardyr. Abil bey onu derrew tutup sonra uyda gitmegi tapşyrdyr. Soňky da baýtary ýükläp Madiliň meýdine getirdiler. Bir üýüň eýerden üzülüp Madiliň aýagyna galypdy. Endek münüş görmedik baýtal bir zatdan ýürküp Madili agdardyr diýip saklamak boljakdy. Madil ýykylanyna üýüňe solaşyp baýtaram onu daşdan daşa madal süýren bolmagy şemeli. Okrudy Sarbaýa tanaýanlaryň hemmesi Madiliň patatyna ýygynanlar. Dilgüdün Taňry berdi, temen suwdan Abil bey geldi. Gul temirem geldi. Zaýlamagyň beýlek günlerini bellemegiň arada söýle bolmaly. Sebäp diýsem, Sarbaýda towy ýüklerde zat ýokdy. Sarbaýy meýdiň ýanyna getirdiler. Ol titreýän şöp ýaly horeller bilen Madiliň ýüzüni döşüni typady. Ýöne ol aglamayady. Bu zatlar goýagyň ýalan ýaly. Taňry berdi onuň goltugundan goltu berip, höre köşe bilen meýdiň ýanyna alyp gitdi. Ýöne Sarbaýy oňa ýekezi de hä bermeýärdi. Agdyny öwüldip küýkürip barýardy. Ol häzir beýik baýdan gaýdyp daşa gelip urulan, hemde ömrüniň eň soňky müddetini başdan geçirýän lasyny meňdiyärdi. Zaýryn iştäp dowam edýärdi. Meýdi ýup kepene duradylar. Soň tabyda ýerleşdirip, daşyny hem alem uly matamarlyk bilen daňdylar. Üstüne salmakly ýuk gozup sapan ýapdylar. Gowmarnaşlar orlaşdylar. Dulgalyň aýaly ýakadan şäkläp agyrydy. Ähli zatlar däp adaty eýerilip edilýärdi. Beýnadar tabydyň golyna girip söýläp başlady. Adamlar, Madiliň dulgalyň aýaly 4 aýyk gowlady. Eşdiň adamlar, hemmäňiz eşdiň. Hudaýa şükür. Madiliň nesil galypdyr diýip adamlar ýerli ýerden teslendiler. Diňe şondan soň tabydy madara tarap göterip urdular. Hem biler tabydy alyp götürüniň ýerine düşdi. Sarbaýyň münün ýabysyny Taňry berdi gidip barýardy. Taňry berdi gazran madaryň eýlesini beýlesini madary barlap neneňni çykdygyny gördi. Bolaýypdyr siz aýgaşyňyz. Ýatan ýeri ýagyty bolsun nereseň diýip oň tereşdirdi. Şerigat boýunça ýüren adam ýeni gapdalla ýatyryp ýüzüni kıbla tarap elip goýýarlar. Madilim şeýip saýladylar. Taňry berdi aýat okudy. Şondan soň kowum garyndaşlar madara bir gysymdan topraklandylar. Kätmen hem piýlen sürülip başlanan watyna ýene beýnadar söze başlady. Adamlar, Madil nähil adamdy. Abil bey köýneden gelýän däbi has fiýlaýan hökümine ýylynyň utdillerini. Ol ýaşy adamdy.
Beýleler şu sowalyny şeýle gaýtardy. Adamlar bir agızdan ýanky jogap berdiler. Beýleler ýene-de hem işe edilişi ýaly madylyň kime bergisi bar diýip sorady. Hiç kimden tes çykmady. Soň kimin madyla bergisiniň bardygyny sorady. Hemmeler ýok diýip aýdanlaryndan soň Abil Gultemir'e tarap ýöwürildi. Ol Gultemir diýende adamlaryň hemme şoňa tarap seretdiler. Abil bey sözüne dowam etdi. Biz öz ýakynymyz madyly zaýlap, onuň madarynyň ýanyna durýar. Ölüm hemme kişiniň başynda bar. Azalymyz ýeten wagty biziň barymyz bu dünýäden ötüp Hudaýyň huduryna bararys. Biziň aramyzda dombu ýok. Madyl nerede dünýäden ötdi. Ýöne häzir Gultemir. Ýanky ketiniň arasynda näme bolan bolsa seljelmegimiz gerek. Sen ağaňdan bu madylyň doratyny urlapdyr. Atyň ennam janyna gazgyn ýüp sarap, onuň reňkini ütgedipdir. Anyndan buň şo bergisini sen üzmeli bolarsyň. Gultemirdim mıdıl bolup sordan ipledi. Bey, näme üçin siz muny dambu diýip gaýtmadyňyz? Abil bey söýledi. Eger seni ansap cendat bar bolsa, aty gaýtaryp ber. Şertim şahyma diýseňem bergi ağaň dambuň boýunna galar. Eýsende bolsa sen doratyň nädip spar ýaba öwürlenini özüň oňat bilýän ahyry. Onu şeýdenem özüň ahyryn. Gultemir bir wada oýurgun turundyň, beýleki atlaryň ýanyna daňylan sparaty tarap ýöneldi. Aty madaryň ýanyna ýydyp getirdi de, atyň içirgeden saparyp, Zilawy Sarbaýyň öňüne oklady. Goý, agam Maryatan ýerine rahat ýatsyn. Goý, şeýle gazetli sözlerden meňem gulagym dynç bolsun. Uýunup bir ýetkinjegin Gultemir'in ýeňsini dykylyp baranyny hiç kim aňşylmady. O ýetkinjek eline gamsy bilen Gultemir'in kellerine en sebäp saýlap soňşurdy. Gultemir'in tahyzy zyňlyp howna düşdi. Dambuň enesi ýerine garanyny eli gamsyly ýigidekçe göz düşdi. Şo wagt goýrakda durunlaryň biri beýdip durmada bärik gelip ýigidekçäň ýerinden çekdi. Gul kişi bu bolan waka işinden näler begenni. O gülmän zordan taklanýardy. Ol kişi Gultemir'i gamsy bilen ýenişmäge boguny asan oglunyň dogumlugyna diýsen goňýardy. Benemay, yumruk ýal otla waç kim aýby diýip, Gultemir ýere gaçan takýan alýaka gagaryna bäs gelip bilmän gydaryldy. Ey Gultemir, otla waç diýen olýamyň sen? Diýip Gul kişi taklanyp bilmedi. Entek duruyor wakaly, sen gözüňde ot ýakar ol. Oňa aýdyň oglum. Ýaşullar Gul kişini köşdirmäge başladylar. Köýüne saman agtarmak näme gerek şeý diýip durmak. Eýsem de bolsa gitdigise Gul kişiniň gany gyýardy. Köýüne agtarmak näme gerek diýäňizmi? Öýde gyrgyz bolan 40 ýyllap aryny ýerine salmagyň uğruna geder. Ol oglunyň arkasyna kakyp oň bilen bile gaýtdy. Dawa köşeşen soň zaýlamak täbiýini dowam etdirildi. Äli ýedim gyrymlar tamam bolandan soň Sarbaý süper atyny beginizere goşurdy. Saňaýyny at näme gerek? Sana bolsa diýer urdy. Gala woply uruşda wal zaman boldy. Beýle zamanyna ýigit öýüne arkaýyn oturup bilmez. Düşmanyň ýazdy maňlaýyndan çykmaly bor. At saňa bagyş edýän. Goýa sen ganatyň, sen göpal ýollaşyň bolsun. Ewliýadan gelip adamlaryň köpüsi öýleýine dagady. Deňe Taňry berdi bilen Gul kişi galdy. 7 günden soň Madyryň 7sini berlediler. Şo güniň seheri Taňry berdi halis tapdan düşen Sarbaýa teselli bermäge başlady. Özüň ýitirmesen. Ýene paýgaslady ahyryn. Sarbaý. Bu dünýäde hemme zat gelip geçip dur, hemmemden ötürs dünýäden. Eger hemme gelen ýaşap ýören bolsa onu bide bir giň zahanyny yerim ýetmedi diýip goza degişen boldy. Onu adamlar yerim götürüp bilmezdi. Bir ölünür dol. Adamdan başı gaty at ýok diýenlerini bilýänsiň. Dogry aýdýarlar. İlki wada Allahyň özi ählim muşokkaty, ähle derdi belany haýwanyň üstüne ýükläpdir. Ondan näme bolupdyr diýsene? Gahan sil bol wakypdyr. Zanlaryň ahyny arasyndan ýaňa dünýä lerdana gelipdir. Hay dünýä bulaşypdyr. Ondan gudraty güýçli şeýsemni çek gorka diýip ähli ýükü adamyň üstüne tutdyr. Böyle adam edeni çekip ýör diýe, kim gülýär diýe, kim aglaýar diýe, kim gaýtam güýçlenip barýar diýe. Käbir öz görýän görgüsine gülýär diýe. Onuň ýaradan bä adam görýän göli eden meselesi öýdýän diýip haýranlyk galýady.
Bar iş aladany, gaýa getireti adamy ýükläpdir diýer. Ha o bir şeyler Sarybay. Diýerek başa düşenini çekip ýör. Sarybay ýüzüne şak salyp, sesini ýününe çykarmandan oturdy. Şoňuň özüne jülgeden Sarybay mindir ýaly at getirdiler. Ondan gulkyşy bilen taňry berdi, gozany öz ýanlary bilen owal bitdiler. Sarybay bir hil dünýäden doýgundy. Hiç taýdy hüwesi ýokdy. Hiç kimle gepleşmeýärdi. Sonra öýretler dagam diňe başatyp jogap berdi, oňaýyrdy. Duguldadan okdy. Aýralyga ýanyp pişip, dilden ağızdan galaydym kabedip, gulkyşy gaty gaýga edýärdi. Bir aýdan soň Sarybay bir näme özüni tutdy. Az kim daýanyny gepläp başlady. Bir gede bol komoduny salat geldi. Taňry berdiýiniň ogly bolup komoduny täze tardakyp berdi. Sarybay uludan demin alyp, hem tarlar saraza sipalap kendim oturdy. Soňol tarlara batlyk akyp başlady görün zadyryjy saz. Onuň adyny öz dakan hesretli dünýä diýen sazy ýanglyk başlady. Jigerimi daglan ýalansy dünýä. Gylla ýaryň gün nuruna batanlar. Gylla ýaryň tümüsine ýatanlar. Niçeleri torat allan gynadyň, niçeleri oyun kıllan synadyň. Odal başda ganet ver togdara. Soňra ony ýydirersen lasyna. Ýekirleň bir taýyn kılsaň bagtyýar. Gam iýinlersen beýleksiniň başyna. Bir zamanlar Sarybay model bilen ýolga atlary minip Andijan bazaryna giderdi. O wagtlar gaýkem sowulgy da ýok derli. Bazarda olara her işini göğünü sökkün aydımlar aydıp iki yana yığıp ýören giday galynlar duşardy. Sarybay gidaýyň eline kümüş mana doklardy. Emma ol biberden sadaka şahatlanyp geň galyp durmazdy, hatda pula keretmezdim. Özüm hoşallyk bildirenine tekepdirlik bilen salaja başyna atardy. Ol özüni ýyrtyk sinneli giday halaplaman, özüni geýnugly bir barly adamdan kim görmeýäne salym edýärdi. Öz hoşallygyny mälim ederdi. Şol gamgyň aydymyny aýdyp daşlaşar giderdi. Şo wagtlar Sarybay gaýgysyz gamsızdy. Dünýäň arada onuň topugundan däldi. Ondan bir sal geyimli, ýöne özüni ören gedem zalyp barýan galanlar oňa gülkünç görünürdi. Häzir burada Sarybay o hakda, onuň aýdymlary hakda başga düşünje oýandy. Ol durmuşyň diňe gowy taraplaryny däldi, onuň musaqqatlyklaryny da görýän mekeni, düşünýän mekeni. Jigerimi daglan şelaýyn dünýä. Uyrukdan tutturman alsa ýurtdyň. Bir de hakyň kelamyny ýöwrüdün, bir de hakyň salamyny ýöwrüdün. Dağ ýaly atamyň ömrüni kertdiň. Goýnuny götüren käwem enemni sözdü. Kanna gizläp demine dartdyň. Sarybay bütün kalbyny sağa çalyp geçirýärdi. Ondan onuň sady şeýle bir zaryna, onuň öz ykbalynyň zylygyny elden gideren biçäranyň gaýgysy. Kesredi, alaş tapman kötenýänligi däne bolup dökülip durdy. Komul gepläjek bolup saryna ýady. Aýdýan aýdymlar bolsa edil, göz ýaşyň bir neme derdini ýegitişi ýaly, ýürekde gemre baglan dertleri bir neme gowda ýady. Jigerimi daglan ýudur hatany. Saýaňda göwüni hoş bolanlar barmy? Barça peýgamberden Allahyň janyny, gyrdyň niçe uly ýylan hanyny. Zürriýatlaryň kılıp yer bile ýegsan, uluda kişide goýmadyňlasan. Giňlik berdiň, bir eserin taýgadyň. Huzurunda birdem göwüni çağırladym. Ozorak ýaýnara bermediň ruhsat. Düşdi gaýyp boldy. Olajak fursat. Ey kemakıl, Hudaý gargan bigane diýse, sen nähili pis işler gaýryp bersiň. Eýsem sen akylyny aldyran näkes? Göçme tireler 40 adamyň hununy ýigdär etmediňmi? Dagyrlar Hudaýar hanyň 70-ni şeýle gahar edip beren garşyladylar. Harafada duşar bolan deňiz ýaly, halk tolgun ýady. Dawany gepleşiklerden çözmek üçin orda gelen 40 ýylçynyň öldürilmegi, düzde ýaşaýan İçkiriklerde hem nägelik töretdi. Indi hemmere urşaýmakdan başga şäheri ýok diýip atap edýärdiler. Beýnadaryň owasynyň akakallary onuň gön ýüzüne şeýle diýdiler. Birini şeýle görmelimi, beýnadar?
Näme inni bilen bir elimi sapıtmışlardı. Beýle kelimedem ýeňsemizde gizläp ýörmeli boldukmyka. Hatta Abelbay hem hiç kimi köşüştürjek bolup durmady. Onuň ödemini halkyň ayaga galanna, her sözüň edili yer ýaly gana taşyp adamlary oýadýanyna göz ýetirýärdi. "Ýörüşe taýýarlanyň," diýip dilesen madyna. "Adamlar bu buýrugy amal etmegiň uğruna bolurlar. Köp wagt geçmänkä. Beýnadar müň sany nökeri bilen sefit bulany nazarlap urdy. Beýnadar separatyň üstüne oturşyna agdymyň bir bolmak gerek. Bir adamyň hemmereň pikirini etmegi, bir eliň hemmelere ýol görkezmegi lazım. Eýsem haýdy tuğun astyna töwüje çykarkak diýip oýlanýardy. Sefit bulanyňky madaryň üstüne Peýgamberiň ýaşyl tuğu batyrdyýardy. Adatça beýler bu gudratly madara secde etmek, ak ýelmaýan ýüzlerine silmek üçin düşlýärdiler. İshak gülün satkallaky geçitten ötüp Alabukadaky er eşeğimiň madaryny düşläpdi. Toprak bela yetip, beýnadar atynyň başyny çekdi. Onuň öňüne iki ýol ýaýlyp ýatyrdy. Biri sepe sefit bulany tarap, beýleki saga Alabuka tarap gidýärdi. Beýnadar kän oýa bat oturman, gudratly madaryň üstündäki Peýgamberiň tuğuny görmese bolmar. Bir er eşeğimiň madaryna baş egeli. Er eşeğim halk üçün urban boldy diýip atynyň başyna sag taýpy ýola gurdy. Nökerler terdarlaryň eýdene ýerdiler. İshak er eşeğimiň madarynyň üstüne gyzyl kerpiçden gümme gurmak buýrupdy. Dura bara kimde halk üçün orta açkan bolsa, şol gümmede secde etmek diýip bolup galdy. Hatta ýoldan ötegiçilerim gümmediň gapdaryndan biperwaý ötübermän, onu diýip geçýärdiler. Beýnadar gümmediň alkymyna bardy. Şo wagt bu madaryň başynda dowduklaryny sessiz gymyrladyp bir goza kişi dowa okawtyrdy. Beýnadaram ayet okumaga durdy. Soň gümmediň daşyna aýlanyp, onuň sünne bile erejeli öýrlen kerpiçlerini howlukman syynlap başlady. Madaryň başyndaky adam lawşan gozady. Onuň uzy sırpyran keltejik sakkaly bir tokkoza ýerekke alga durdy. Gozanyň başyna ullukan dömmek keltegi bady. Onuň erňegine iňsizce bagana tuturupdy. Egninde ýakada asyk ak mutgal köýnegi bady. Onuň üstünden ýukozyk aly doň giyipdi. "Hormatly gozo, siz kim bolsaňyz?" diýip beýnadar sorady. Gozo gaýgyly hem gysga jogap berdi. "Bilesiň gelse aýda ýerň ýagşy ýigit. Bir kurama urugundan. Äreşim men alymdan diýren ogullugumdy." Gozo eşimiň adyny aýdyrna. Beýnadaryň ýüregi bir hil awap gitdi. Gozanyň göwünü götermek istedi. Biziň ýylle halky gorap, düşmanlaryň ýüzübe durup söwüşýänler gahrman ýylýanlygyny oňat bilýärsiňiz ýaşuly. Ýumşak düşekde dälle. Söwüş meýdanyny darkaş gurup ölýäni gahrman ýylýar. Gaýry kesreti özüňiz bermäň. Siziň oğluňyz diýir bolmasady, onuň janyny höýün halky ýaşaýar. Goza başyny aýkady. "Wah, men nenen gam çekmäýin. Onuň ölümi meni gaty garratdy, bilim bükdi. Bedenini bir ay bäri şaýdy. Madaryň ýanyna köp ýaşaýan synar, bir näçe diýip garaga jekdim. Hudaý berse olar ýöseri şahar ýany kölew ýerdir. Uşkumra gonul gowar. Kaka. Bu pesay gorkudan dowulsys madar tarapdan geldi. O ýerden 5 ýaşlaryna oglanyjyk ylgap çykdy. Ýanky ses gölün oňky däldi, aýal sesidi. Dogrudan madaryň aňarsyndan gara giyinen bir aýal göwresi peýda boldy, şo wagtda da sumat boldy. Oglanyjyk gojanyň boýundan atlaşdy. Goza titreýän elleri bilen oglanyjyň başyny typady. Onu bir zatlar diýip söýdi. Oglanyjyk atasy bilen gürleşip duran ýatan adama göýdüň gyýtagyna aýlap, atasynyň gulugyna pişirdi. Goza "Häzir" diýip oňa jogap gaýtardy. Oglanyjyň ýüzüne göz düşen beýnadaryň ýüregi ýene-de aýylgan skowsundy. Oňa has hiňni nazar saldy. Edil eşimiň ýüzü. Bine tanışyň agtygyna gözüne aýyrman garaýanlygyna aňan gozu, agtyjygynyň ýüzüne bagyryna batyp geldi. Gözlegmekden Allahym göz saklasyn. Gozu derrew oglany uratmak köle boldy. "Bar bahalam, ejen aýt, atlary häzirläp bersin, bir häzir owa urýar." Ýöne bileti geldi oglanyjyk, ok ýaragyly bine tanış äpet adama ýene-de bir gelip garamaga ýetişdi. Gara gaşlary, nurany ýüzü, iňseň şekleri agynjak şoňky.
diýip beýnedar öz ýanyna oýlandy. Ýöne gülün gözleri başga. Bütünlüğü başga. Bizim kovumuzda beýle gözlüğümüz ýok. Birdenem şu portotda killerine bir zat geldi. Gözleri ejeden käçeken olaymasın. Ol oğluncuğun ejesinin gözlerini ýadyna salyp bilmedi. Sebäbi aýdada madam aşak wagt görerdi. Beýnadaryň bir güni ýanky saklamasyny gojadan sonra aýnanmar diýdi. Ýene de ýürek edip bilmedi. Goýa göräýin. Ýalňy oğlunyň madarynyň ýanyna. Mundan oğlum kime benzeýär? Oğlum kimden boldy diýip soraşdyryp durmak gelişiksiz bolýan karary gidip saklandy. Goja beýnadaryň niýetine bagda aňdy. Bu jaga men agtygym. Ýalňy oğlumyň ýalňy dogmasy diýdi. Beýnadar garaşylman durka birden süňňi ýeňlen ýalyp görünüp berdi. Ene gördüňizmi? Gaýga batyp oturmaň diýip näse aýtdym men size. Batyr bolmady onuň ýygyny netile galypdyr. Özüň ýitirmegin. Töwereme söýenere perdendiň bar hormatly atam. Hoşama aýtdyňmy? Ýöňüň taňry ýalkasyn diýip goja elini ýüzüne ýetirip feýirli. Soň ýerinden turup madaryň aňyrsyny gözden ýetdi. Beýnadar nökerleriň ýanyna urady. Onuň bäri ýönelenini görüp nökerler atlaryny minmäge başladylar. Iki ýigit beýnadaryň atyny getirdi. Hemmen kim? Ahir ölüm. Ýönüstümüzdäki Allah özüniň iňňeý görýän bennelerini şeýle ölüm bagşlaýar. Äreşimem halky süýnüldi. Meniň öz ýeşimim barada näme aýdyp bilerin? Öýden gaýdyp direkse ýetdi. Men düýpsü derýa altyn ýüzümi gasyrdım diýip beýnadar ýol boýy pikirleşimdi. Oğlanjygyň miniň oturan 4 ýaşar gyratyny ýedip, Sultan Mahmud gara giyinen iki aýalyň owa taryp barýardy. Beýnadar olaryň ýerinden garap durdy. Ol ýene de ýüreginiň takasy urýanyny sezdi. Şo güniň özünde beýnadar öz nökerleri bilen Ishaka goşuldy. 1875-nji ýylyň tomsyny Gozgulun täzeden mögüzledi. Gozgulun narynyň kenaryny syryp, gara derýasyny ýaýrady. Kogart, uzgen hem alay aymaklaryny öz içine aldy. Gozguluna düzde ýaşaýan gyrgyz hem özbek uruglara moşuldylar. Ishak söwüş etmeden Andijan aldy. Bagyň salkyndy. Oğlun gögüntik suwuny altyn suw barjaklar oýnaşýardylar. Çınarın gür şahalaryna bilbir saýraýardy. Miýwe baryny getirin ýyrymışly baglaryň şahalary ýerde degäjek bolýardy. Dürli reňkli kerpiç düşüren, hemde iki ýan gyrasyna gülekelen ýoljaga bagyň içine halkalyň aýlanyp ýardy. Akar ýagyň suwy ýerginsiz şildirep akyp ýatyrdy. Mahmud Tahyýaly ýeňilizek ýüpek tonunyň ýeginini ýatkynja gatanyp, aýagyna gyzyl reňkli şypyk giýen Abdurrahman ýankyzy ýolda gezmelek, töweregine perwaýsyz nazar aýlap ýörüşine pikirdeňlerini ýüdýärdi. Ene, häzir ol howduň ýanyna saklandy. Emma häzir näme üçin duranyny, nirde duranyny onuň öýden bilmeýärdi. Altyn balyklaryň oýnap beküşlerini görmeýärdi, bilbisini eşitmeýärdi. Fil. Hakyky fil tüýüp gelýärdi. Ol ýüzüni tutup öz ýanyny hamardamaga başlady. Hem aňyrlygyna ýöredi. Bu zatlara sebäp bolan onuň diňe öýdi. Aýakly zady bulady, ähli iş puýda çykardy. Eýsem halka köp zat gerekmedi. Dağa halk edil bir gutýal namysçan halk. Olar ýöňüne turan lukma gonman, ýeňşi gonýan adamlar. Olar öz deňini hormatlymasaň, özüň bilen deň saýyp gürleşdiň, ana şoňa da kaýlylar. Indi öýreni şo jaga uzypsa zat bilen kanagatlanýardylar. Fil bir uran soň saklaja bolup durur. Abdurrahmanyň nazary Gülegonun arda saklandy. Ol arynyň neçikde şiira sorýanyň synyny islep aşağı megildi. Emma şonu da howsalaly pikirler onuň ary hakdaky oýlaryny örtsen geldi. Ary ýatdan çykdy etdi. Eýsem, zulm edilýändiňe dagdaky sargolar meri. Anhaby taýdy. Düzde de daýhanlaryň ýeri gitdi saadalya. Täzelerin dukanlaryna bolsa harytlar süýreşip ýatyr. Beli bolmagyna kim munakar? Şol, diňe şol. Älim şokotluň sebäpkäri diňe şonuň ýalyny ýedi. Hudaý ýarhan bütünle awry dönüşdi. Abdurrahman görün entek beýle maskara bolany. Hanlykdaky äli goşun onuň ýaryna. Degnakyna degilip baş götüren halaýyk gülen bolsa, ähtimal ol garnaşlygyň hatyrasyna düşünçde oturuverir. Abdurrahman elini ýeňsesine tutup bütün bagyň içine synamaga durdy.
100 istiýatyna barabar bolan 4 kıran bagyň daşyna beren howlaýlandy. Bagyň sinne ýeşigi eýwanyny bäş çay bardy. Abdurrahman her daim bir ýekerikde diň zalmagy gelmetmäge gelerdi. Dergüdäniň agdy garagully bolup, bir taýyk bir usat kuş uçup geçähede bilinýärdi. Yatan ýeri ýalty bolsun. Kapan taýyr her işini hatda gapyň saklaýan içinem sen işin oňgulmagynyň tarapynda bolmagyna çalışgyny epey ederdi. Mudama äge bolgunyň diýildi goşy. Şeýle pikir kelletine gelen Abdurrahman ýene-de ýoljaga döle bir näse ýadym etdi. Ýüregiň gören howsala heteri gitdi semegjeýärdi. Ol duruklaryň sypalap soň barmaklary bilen fakkaryny owuşlap pikiri sümüp durdy. Kapan taýyr ýene-de her daýyň wagty gelendigini aňmaga çalyş. Onu ulun, şopurdot seni arşyda götürüp biler, ýere-de sokup biler diýerdi. Eýdem onuň diýeniň boljak wagty geleýdimi ki? Abdurrahman Haruç bilen doduklaryny diýişine garyp oýruny. Zarkyn aýym gypsaklaryň ýenzilmegi, bulu goýlaryň günäsi bilen boldy diýip aýtdy. Şondan soň bir näse adamyny köşkden kowdular. Köşk gullugyny boşatdylar. Şeýdibem Hudaý ýarhan halkyň öňünde günäh etmedik ag adam bolup oturuverdi. Zarkyn aýym Abdurrahman bilen Hudaý ýar duşdurup geçeni atlamaňdy. Dogan ýaly bolun diýip olary hatda guzaklaşdyrdyp. Ol Abdurrahman edil ogly adam görýärdi. Onu boyun sýnmazlyk begleriň gepine gitmekden saklanmaga maşartdy. Ýöne musulman ulun ogully ederini bilmeýän samsyk däldi. Emma ol käte bilgeçlerinden bilmeýän, düşünmeýän kişi bolan bolýardy. Zarkyn aýymyň mulaýym sözlerini mon sowaran bolup ýerşarýardy. Ýüreginiň bir künjüne boldy. Kakadynyň aryny köýdirmezlik bardy. Ýyllar boyu azap berip gelýän duýgular baslyp ýatyrdy. Hawa. Çok garaşdyryp. Tüz küýsen pursatym geldi diýip, ol öýle gepleşdi. Bir gepden soň Abdurrahman perwanasy öýüňden şýan adamlar bilen Andijanyň goýundaky botagara owasyna geldi. Olar arada gidýän adamlaryň kömegi bilen ähli zatlar enşemelik maslahatlaşdylar, ahyrda da duşly kerlerini birleşdirdiler. Abdurrahman owanyň çetindäki goza baksa senin kidijik howulsyna girenine, ilki bilen meýwe baryny getiren ýeriň aşagyndaky töňläniň üstüne oturan adamdy nazara girenine. Ol adam gawun kesip ýoturdy. Hoş geldiňiz. Sapa geldiňiz diýip baksasy göwresi bilen egilip töre sagyrdy. Abdurrahman gapyda sehel aýak çekip özüniň gürleşmegi boljak adamlaryny birläşik ýynap çykdy. Soň özüniň sigit ýarly zatdan çekinmeýänini tekep birdigini görkezmäge zayn edip ileri ýürüdi. Bersetde satkal gozgolunçylaryň başçyny Mömin. Soň bozbu dağynyň eteklerine gozgolunçy bolşanyň serdary Begnazar Batyr. Olaryň gapdaryna bolan bütün uzgyanyň hem alaýyň harby naçalnygy asyldada Abdullah beg salamlaşmaga durdular. Gawuny oturan kişi Abdurrahman gelýär diýip gawun iýmesini goýmady. Ýerine nem galmady. Perwanasy şu wagtda bir kişiniň ady eşdirilen orduda adam baryň titreýän adamdygyny bildi. Onuň her bir adamyň göwüni süýnem ýerinden gowdulmazdygy Abdurrahmany ýokuş degdi. Bir gepleşikde boldy. Deňlik bolmaly ahyryn. Abdurrahman salamlaşyp çykdy. Ýene başyny egmedi. Deňe hagerini ýüreginiň üstüne ýetirmek göreçäklerini. İshak ýagmyzlyk bilen oňa tarap ýüzüne gördi-de onuň görün gözlerine eretdi. "Wa aleykum assalam, hoş geldiňiz." diýip ol ýene odalyk ýal gowdun man oturan ýerinden Abdurrahmany ýerine tutdy. Gattarny ýatan daş görkezdi. "Oturuň. Geçersiňiz-de, özüňizde kabul edip bilen zok görün." Abdurrahman ýözüni bütünle oňaýsyl duýdy. Hiç kim onuň bilen beýle keskin hem gedem gepleşmärdi. Orada da sapary gepleşmär hemmeri ýerine gidipdi. Hemmeri oňa yaranyp biler radydylar. Hatda hanyň özü de Abdurrahmanyň göwüni tapsak bolup zan terekdi. "Men ýere gelip ýörken" diýip olýar ýandan gelenden puşman etdi. Onuň gaşlary sıtylyp iki gaşyň arasyna aňsyz ýygyrty emele geldi. Emma ol tiýden özüni tutup ýylgyran ulluda daşyň üstüne çökdi. İshak onuň hem bolşun syýynlap oturdy. Ol goýa hiç zat bolmadyk ýaly Abdurrahmana bir dilim gawun ötdi. Dadyp görüň be. Abdurrahman ödürden ýüze gürmedi. Bismillah. İshak'ın ýüze asylyp salajaýly gördü. Ýeren soň amanetini ýaşap ýörenmisiňiz be? Hudaýa şükür handady ýaşap ýörenýär. Beýweldogy syýyna bor. Kılıç gözdogy ýene bor. Şeýledämi? Begim Hayfi ýawşylary seni mütaýyk getirdi. Abdurrahman gawunyň paşagyny bir çeteden koýup berdi. Oglup manjy bütünen ýaglyny çykaryp, oňa eliniň şiýerini tuturdy.
Ağızların tögürügünü, murtunu hem yağlı bilen sallı. İçinden garşymda oturan maňa kiçi ýag bolmazok, Bolathan wara semelli boýlandy. Ýöne ýa-da onuň sowalyny jogapy goýup boljak derli. Haýhy ýaşdadanyň meni şu taýyk getirini handa da ýandy. Gylyzyň aýrylmagy bolan rowaryny bolsa, Hudaý ýolumyz bir sebep bile görkezler. Men ýüregimde näme barny Allah şaýatdyr. Meniň niýetime bolsa, niýetime düşünýän bennet şaýatdyr. Eýdem de bolsa, men häzir halk üçin, ýurt üçin baş götermeň wagt geldi diýip haraplaýan adam. Eger men berent wezipam tilýän bolsamdym, onun ol menne häzirim bar. Ýöne men öz halkyma, öz ýurdumy peýda bermeýän wezipanyň häkimiyetiň ýüzüne tüýküremek. Şatkalla yaraşyk gadanjak bolup, meniň näler zan çekendigimi siziň baryňyz bilýändiňiz. Emma bir topar pankelle tapyldy da ganyk düşmek başlandy. Bidatlar meni daýgorlyda, bidatlar meni ýylyň öňüne göjera etdi. İshak gaýlap güldü. Olaň pankelle digirden ondan häzir berip galdyňmy? Dogrusyny aýtsam handady. Hiç kim öz meýline kellesini çykan ýerini paltaňa şagyny goýmaz. Bularyň gurruna hiç kim goşulmady. İshak gawun keden pyçagynyň uzyny ýere dürtüp pırlanyp oturdy. Dolýa. Sen diýenliň onuň ýaşpy. Biz sen öz halkynyň, öz ýurdunyň abadlygy üçin başymy goýmagy da taýyn batyr gadaplyýar. Olar kim säýänip Abdurrahman tinýetdi. Ýöne sen aýt, men kim? Abdurrahman aň-taň bolup bilemok diýende egilnäsi. Men siziň düşünişiňiz üçin handady da onu. Eýdem de men tagtymy hem häkimiýetimi gorap saklamak üçin halky okun astyna. Gylyzyň astyna hey sürdümmi? Ýok. Men handada däldir. Men sada bir binden oğlu. Muny ýöňe ören oňat bilýändiň. Mertebeli başyňyzy men öňümde egmekse ýokşurak diýýär. Men muny görüp hem düşünip oturýarum. Şeýler diňlen Abdurrahman şuňynyň galpyrlamasyny saklap bilmedi. Olagdan öýgüldip durdy. Diline bolsa ýeke söýüm gelmeýärdi. İshak dowam etdi. Maňa näme gerek durýar? Altından taýtmy? O başyny ýekdi. Baýlykmy, ýemläkmi? O ýene de başyny ýekdi. Maňa olaň hiçden gerek däl. Maňa adatlyk gerek. Halka adatlyk gerek diýip özüňizem aradasyny edýän adatlygyňyz gerek. Şu maksada ýetmek üçin men halky oğudyň içine iteremek. Halkyň özi meni ýoňa çykardy. Hormatly begim. Görüşüňiz diýär men halkyň ýokary götüren baýdagy. Men halkyň eline gylyjy. Eger siz meniň öňümde başyňyzy egýän hem ýoluňyzy meniň bilen birleşdirýän bolsaňyz, o halkyň öňüne baş egip hak ýoluna da düşdiňiz bar. Abdurrahman İshak'ın gönümelliğine, göğnaşkılığına hayrandır galdy. Men sizin ıhtiyarınızda batır deyip ola ahir dillenni. Ertir näme boljagyny Allah bilýär. Häzir gülün biz siz bilen akbal satýar batır. Şeýle wagt geçenden soň Abdurrahman perwanasy saýlama goşun bilen Andijana geldi. Biri İsa ýüliýä bilen halynlar datgada geldi. Wah Abdurrahman, sen näme beýle biýip halga daýdyň diýip Hudaý ýarhan öz otogyny iki ýanyna dogdurlaýardy. Men goltuğumda ýylan saklan ekenim. Men beren dugdum sen garagyň apsyna ýerine. Şowat kapydan onuň ýakyn garnaşy Sultan Ratbeg gelip girdi. Hudaý ýarhan onuň bolşundan ýene ol bolgusy habaryň bardygyny sözdi. Ýöne näme diýip soramagy bogunysmady. Sultan Muradyň özi sakaklap boldy. Nasreddin Xandada o şey diýipdi ýygyny aýdyp bilmedi. Hudaý ýarhan henkirdi. Näme bolupdyr Xanaýt Xandada diýirimleri. Ol kaçtı. Sultan Muradyň dedi ýerden çykýan ýaly saleşdirdi. Hudaý ýarhanyň gözleri bu sözlerden soň tapxanasyny çykypdy. 4000 nökerli goşun alyp Abdurrahmany goşulmagy gitdi. Hudaý ýarhanyň gadabyna zordan bäs geldilenni. Onuň ýüzüne häzir gönüläp serdir ýaram däldi. Onuň öllü habaryny eşden bolsam, mundan 1000 paý gowy bolardy. Nasreddin bir gowdurun suran goşunna Margelanyň ýanyna duşup Abdurrahmana goşuldy. Asliyetinde Xandada halkyň bagturyny göreşmek ýaly belent maksady kellerine getirmärni. Ol diňe agdyrlyşygyň boljakdygyny odalan aňýady. Şonuň üçin ol häzir güýji ýükde geläjek tarapy goşun dartyp barpdy. Hudaý ýarhan
Tükönüksiz gaýgy aladanyň astyna alap çekýärdi. Etse galazyň näme bek? Bulan hemmeti Allah tarapyn bolýan zatlardyr diýip, olýar oýlaryň bir näme suwdamlap gitmedi. Ondan kokantda garan spaýlaryň erejesi näme? Topsular näçik? Hudaýa şükür olar Allah näme? Diýip sultanlar suwat berdi. Begsen gitdi. Olary ýene dor barlap bur. Sähel bulu goýuly gitmäge meýlesin duýdyň. Ähli goşunyň öňüne olaň kellesini al. Syýlama. Şigit ýalym rahmetme. Hep beýhan. Barını yol bolsun. Allah işin oň etsin. Gözüne düşman wagtyna. Özüne dayanman. Edim kime dayanmary? Hani Muhammed Emin nerede? Çağır sonam ýanyma. Sultan Murat bir çıkıp gitti. Häzir Udaýar hanyň aglapy gelýärdi. Ol göz ýaşyny zordan saklap penjiräniň ýanyna bardydy. Onuň bedemen gapsasyna maňlyny berip oýasymdy. İlkinji ogly Nasreddiniň körpe nerekde sağ wagtyny ýadyna saldy. Haranda da diýse. Şatyr şutularyň tagta şikaýet edenler diýen pikir. Udaýar hanyň beýnini gorjady. Onun yumruklary gazyp birinde güllü. Häzir ogly ýerine düşäýse, o biýheppäniň şer bölügini gulugy ýal etmekden gaýçyk derli. Gapynyň ýanyna aýak ýerleşdirdi. Udaýar han şo ýana ýüzüne gürünne ikinji ogly Muhammed Emine göz düşdi. Ol ýaş ulyn boýly sagdyn ýetdi. Harby geýnuldy. Başyna ýaşly kelleti bardy. Ol bütün durky bilen kakagyna gulak asýanyny görkezmäge sarjyp, "Söm durdy hem buyruk araşýady." "Hidi oglum." Di Udaýar han ýaş ýygyň ýanyna geldi. Onun egine ýerine goýdy. Oglunyň howsuladan hem gorkudan doly kerpikmen gara gözlerini dikanlap seretdi. Biýgäne ýal ýaglar bir taşlap gitdiler. Şeýle dälmeýsem. Muhammed Emin ýere bakdy. Ente gyýdym tutsa körpäm balaja bolýar. Udaýar han bakyp gepdirdi. Ente bol balaja bolýar. Ýetişen ogullarym bolan siz bolsa, ataňyzyň söýesi bolmaly ahyry. Biriňi şäheri häkim etdim. Biriňi harby naşalyny etdim. Men bular sizem bir-biriňe gulak asarsyňyz. Men ölenden soň orman beýi hanlygy götürüp edil bir synaryň şahalary ýaly agzy ýer äbede jüje bolup ýaşarsyňyz diýip etdim. Men şeýle pikir edipdim. Birden ol gaharyny bäs gelip bilmän tezine bat berdi. Eýtim Nasreddin nätdi? Barymyň ýüzümizde tüýkürüp gaçyp gitdi haranda. Enne hanyny gepirmäge dara wagt galmady. Muhammed Emin doňun ýal bolup durdy. Ýan habar onuň üçin tädirip bolmanyň kakagynyň alyna entegem sesini niskirman durdy. Orman beý hanyň körpe gully. Han körpe gulny bir sak söýýe. Ol oglunyň ýatan çepi galdajak many ýok. Bar bilini seni köşkün diwarlaryny halatyp, şonu nişana edinip ýaýatyp bermek. Bar güýmenje şol. Eýhem näme üçin atamy diýdiň gulagy köpüren Nasreddini öýdine goýmaýaka. Ýa-da meni Muhammed Emin'i goýaýta bolanokka. Eýdim, şu aglazyk orman beg bizden akyllymy? Bizden artykmy? Muhammed Emin aňyna gözülüm öýdüne en şeme gerek beren suwallaryny ýene-de zalandy. Goýsy jagal gürjüjük. Kakamyz gora bilýän bolsa gora görsün diýip ony fiza geldi. Bir näme öz huşuna gelen Hudaýar han garşyna duran oglunyň erejesini aňa döýdýän han bütünni kelebuzyn ýitirdi. Ey yaradan Tanrym. Näme üçin seni öz ýüregimizden önüni perdentlermeli, öz düşmanlarymyzy urýan diýip gözüne nahlady. Emma beýle ýagdaýyň anyk sebäpleri hanyň kellesine gelmedi. Ol hiç saçan pukora kulbelerde öňü ýan sagara görmänni. Olaryň enatlarynyň öz sagaryna bir döwüm şörek tapmak üçin azap baryny şekýänliklaryny bir habardy. Şeýle sagalaryň öz enatlaryny nähil süýüp ýanlyklary, täýülýän sagalar ýeriniň aýatyny göterýänliklary han üçin ýatdy. Han hem adamlarym edil köşkde görýänler ýaly ansapsyz hem birekimdir diýip saklaýardy. Ondan ol Hudaýyň hemme adamlary şu edip yaradyşyna bütünlüğü hayran galýady. Hakykatdanam. Yaradanyň pan dünýä bilen işi ýok. Anaha elinde häkimlik bar, baýlyk bar. Ýöne şu bir-biriň bilen itde pişikde ýal bolup ýörmek näme gerekki? Asla şonuň kökü damary nerede? Adamlar daýylýan. Naýan tap kim birekim diýen zadyň häkimlik bilen baýlykdygyny oňa hiç kim aýtmady. Öýde bolsa näçe kelle döwsedi, şoňa akyl ýetirip bilmedi. Oglum, gara bagyrym,
Hudaýar han üllem saplam gepledi. Orman begentek balası. Ağın olsa bizi sattı. Yerini men sağa dayanman, kime dayanayın? Düşün yemin seni şunga. Şu günden şeylep men seni miraslar sayyan. Biz Ruslar bilen dostluğumuz berki ders. Biz çıkkınsız ýagdaýda sen meni gollu. Bulu goýlugyň soňuna sowun ekemiz soň bolsa, ondan meni häkimligi saňa bererin. Özüm bolsa Mekke hajy giderin. Muhammed Emin ank bolup durdy. Hudaýar hanyň killeri taňyrlap başlady. Keň vermede maňa ynanaý oglum. Men hali ýerdim. Dünýä maňa gyýabatdy. Onuň sesi ýendirip çykdy. Gözlerine ýaş göründü. Muhammed Emin geplerine ýüz açylmaýady. Kaka. Meniň aňlyşyma görä inni hemmet gutordy. Häkimet bilen elimizden gitdi. Enin olýaha İshaqyň eline ýa-da Rusyň eline geçer. Hudaýar han ot basan ýaglyp ýere çekildi. Näme? diýip gıýgyryny onuň sesi diýwar diýenlerine. Muhammed Emin ýüzüni başga ýana togdy. Häzir onuň näme edip näme diýänini bilmeýän Kakadyň serisi bilmeýärdi. Kaka onuň sözüne basyrgan ýany ýaly hamarda başlady. Gorkma oglum. Entek suda gorku oturar iş ýok. Entek foň Kaufman bar. Şoň üçin bir haydan hay el galdyryp oturýarmaz. Azajyk tagap beret. Azajyk ondan bile Daşkentden bolmasa o jöntten ruh hoşunlar kömek geler. Azajyk sabır etmemiz gerek oglum. Sabır et azajyk. Kakadyň öýtleri Muhammed Emin'i şiit ýarly köşeşdirip bilmedi. Ol Kakadyň ýanynyň gaýdanyna şo ýüre sıtyklygy. O giden madyna Hudaýar hana täze habar geldi. Hükümdar, wey paşa. Hudaýar han edil küçüklerin şagaýaly şatlan tysyrap durdy. Ine gördüňmi? Şeýle boljagyny bilýärdim men. Olaň meni ýeke taşlajak gumany barmy? Han şagyr derrew. General Weinberg ýanyna tatar dilmazyp kapydan ätlendim bugün. Han ikelini ýöňüzüp ony garşalmagy berdi. General Weinberg sowuk salamlaşdy. Hudaýar han öz agyr halyny gillemäge rawat satman baýda ýermäge başlady. Başymyza gara gün düşdi. Ýersiz näme maslahat berýäňiz, bir nädip kömek berip berersiňiz merhemet diýmez. Tatar Dilmas bir hana, bir general ýaltaklap hanyň sözlerini rus diline geçirdi. General Weinberg bu sözleri ýüzüni ütmetmädiň dedi. Onuň düýpsiz gök gözleri generalyň şuň pikirlendigini, ýagdaýlaryny içkin baha berýänini aňladýady. General hanyň sözlerini dinläp bolanyň arkaýyny ýepledi. Hawa, ýagdaýyňyzy düşünýär. Siziň aly jenabyňyz Sizin yurdunuzda siyasi ýagdaý adatdan nasar sırlarymly. Dilmas terjime etdi. General Weinberg'in sowukkanlygy Hudaýar hany öňküden metre jogranlyrdy. Ol geplerini hut aglaýjak bolýardy. Siz düşünäýsiňizler. Siz ýakly bolýan bu oýlagy düşünýäňizmi? Eýsem näme etmeli? Eýsem men size ananmadymmy näme? Eýsem men size bir baglamanmydym näme? Dilmas bu sözleri terjime etdi. General Weinberg oýatdy. Ol aýratyn tekep bergem düşünmedi kyn tapata görüp, hanyň öz üstüne awanýan howpy mazal duýmagyny, özüniň olarak garaşyllygyna ýene bir gerek äşkar göz ýetirmegini bildirmek istedi. Hudaýar hanyň işi gonsalam tüstesi tutäp durdy. Baka näme pikirledýäk. Belki bular meni agdyrmak ýüreklerine döndürler. Eger şeýrin etler bolsa, men olary näme etdim kem. Olar meni edil aşkal oynadylar. İşlerini ettiler. Şoň üçin begler men terk etdiler. YouTube Mirasym kanaly. Han iskörtülmeden düzgürüp bilmän ellerini silkelep ýenkirdi. Han aýdyňda özüniň döwrüňizden gelingini men näetmeli? Bu sözler şol sowukkanlyk görendiňden general howlukman etledi. Diňe ýekes kölygi bar. Siziň aly ýöretleriniz General gubernatörden hat üstüden hargy kömek soramary. Siziň haşyňyz kanagatlandyrylsa, ähli zadyň oňdy bolar. Siz öz taýtyňyza eýe bolup bilersiňiz. Bu sözleri eşitip inni Hudaýar han oýurdy. Hormatly general, eger men ýalňyşmaýan bolsam, 1867-nji ýylda men bilen general gubernatörüň arasynda baglaşylan şertname bolmaly. Şol şertnama görä, duýdandy harby howp bulaýan ýagdaýyna bir bire kömek bermäge borçlulyk diýip hanyatlatdy. General dogry diýen maňyda başlatdy. Mundan habarym bar.
Yönetiden Ali cenabına o şertnamada oşun gücünü bermeli diýilen oktudy. Yara we beýleki zerur enzamlar bilen kömek bermeli diýilýär dahyrin. Şem ýagdaý düşünüň. Eger siziň ýurduňyzda Rus goşunlar giýerse, Russiýanyň daşary ýurtda düşmanlaryň uly gopun turmak ihtimal. Hatda şunuň özi batyr ýustursa basyp almak bolýar diýjeklerin tapylar. Eger size hakykatdan hem goşuny güýji gerek bolsa, oluňyzy goýup hem möhürüňizi basyp, siz ony kat süýlen, başga ýurtdan haýyş edip bilersiňiz. Ýa-ni hatalan beýleki ýurt siziň haýyşyňyzy bitirmek dogry tapsa, goşun bölümlerini ýorlar. Ana şeýseniz gaýbat etmäge hem ýazgyrmaga yer galmaz. Sebäp diýsen, beýle hereketler iki döwletiň arasynda baglaşan dalaşy ýasasyna bolýar. Hudaýar han generalyň maslahatyna haýyzyr bir hile ýokdur da diýip, näse diýsen keldi döwýärdi. Öz agyndan çykýan nalazylyň tülleri öýde maňşyrmaýardy. Indi men näetmeli? Şeýse oňa tolarmyka? Ýeýtem, şeýtmek dogrumy? Dilmas bu sözler general pişirdi etdi. General Han'ın yüzünün yütküyüşünü, özüne alıp barışını ingen dikkatli dinleýärdi. Beýlen sözüm, sizin Ali cenabına, Ýewropalylar ýalan ýazylan bolaýanda, hata ýazylyndady her kişiň sözünden beter ananmagy ýene edipdirler. General jogap hökümini Hudaýar garşy başyna atdy. Bolýa eger şeýle bolsa, diýip bu sapak saldy. Gapyda gapasyp ýapýansy dahyl boldy. Mürdäni sagyr. Dilmas bu sözlerde generaly öýdüne geçip aýdyp berdi görün, general Han öýdüne. Siziň Ali jenabyňyz. Beýle hat siziň özüňiz ýazmaly. Diňe menim kabul etmeli. Häzirki ýagdaýy nazara alynmazda, bu urruň näse adam bilse, şonsa da gowy. Tatar adam sal terjime etdi. Hudaýar Han ahyryna sen diňlejegim bolmapdy, gapyda peýda bolan mürdäni ýyzyna aýtardy. General Weinberg elini ýeňsedine goşuryp Dilmaza buyurdu. Yarın, ol portfelinin ak kağızkarın malına Weinberg aylıp başladı. Onun âli hazretleri Türkistan'ın general gubernatörü von Kaufmann'a. Ol salt aydiyadı. Dilmaz bolda yetişibildiğinden ýadyady. Hudaýar Han özüne düşünüp sözleri sesini çıkarman dinläp, gylaryň gözlerini ýady o garpyzykladyady. Yaman işlerim köpörün häzir kılamanna. Özüme wefara adamlarym diýip ýörenim, İsa ýuly, Abdurrahman Künnükçi. Hallalar perwanasy da goşun bilen meniň düşmanlarym bolan gyrgyz gozularyň tarapyna geçip, hem olary goşulyp meniň garşyma uruşylan etdiler. Ýagny men siziň hali hiretleringizden köp dostluk hem ýagşylyk alamatlaryny göründigim üçin, bu gezegem siziň meni kömeksiz hem gollawsy galdyrmajaňyza bil baglaýan. Özümi we kokan tanlygyny, onuň Ali jenaby häkim imperatoryň kuwatly fenatyna taýyp, şeýle dostlukly haýyş bilen muwassa bilýän. Kokan şäherine toplu topkanly Rus goşunyny gozularyň sülen ýeti başa barmaka. Mümkin bolsa gysy wagtyň içinde ýollamagy buyruk bermeňi tewekkä edýän. Men haýyşym bitirersiňiz diýip men halis ýürekdenlenýän. General Weinberg Dilmas ýetişýän säkäginde eň soňky sözlemi bolan etdi. Siz şundan hormatlamak gören Hudaýar Han Şer Muhammed Ali Han ogly. Terjime etdi özüne kap berdi. Weinberg Dilmaza tapşyrdy da, zöhünden aksa ýaglygyny çykaryp oňa sümgürüni süredi. Ol ýoş şädimler penjere tarap ýörendi. Hudaýar Hanyň aňyrty bärik geldi. Adamyň ýanyna onda da Hanyň huguruna da bir sümgürünler uşýar. Han iski haratadyny taklajyp golpdan durdy we hatyň terjimesini dikkatli dinleýärdi. Şol hatyň ýanky ýerini ýene bir ýola okusaňyz da agasy. Özüm Kokan tanrygam siziň ýetýäriňizi berýänini ýa-ni şo taýda. Ha goýdun soň? Dilmas gaýtara okudy. Hudaýar Han goýa şimdi. Şey diýsen. Muňa nähil düşünmeli. Ýetýäriňizi berýän. Bu nähil beýle bolýar. Dilmas Hudaýar Hanyň tykraýanyny gylyna 40 man generaly ýetirdi. Weinberg kesini skyrman Hudaýar Hanyň goly bardy da, oňa hat ýazylan kagaz atdy. Siziň Ali jenabyňyz, bu siziň eň soňky ýapşylgaňyz, ahyrky mümkinçiligiňiz. Hudaýar Han edil tuğhulukdan ölüp barýan zakyza gargaýary agzyna syp. Her hilim bolsa özüň musulmanymyz diýen terzi Dilmazyna naýyn zagarady. Emma Dilmazyň göwüni bir ýaly, kemtersinden onuň ýeke gylym gymyllamady, ümsümli garaşdy. Gary dere watan Hudaýar Han titreýän elleri bilen ýanky hata möhür basdy.
Gogan şäheriniň içi sağa saýyn bulaşýardy. Her kim yaragyn şaýlaýardy. Yarag dukanlaryny beýle dukanlaryň hemmeti ýapykdy. Bazar öz-özünden galyp gidipdi. Onna munna hanyň köşküne ulup gunturdyp atasan söýýärdiler. General Weinberg, polkovnik Skobelewň komandirliginde Kazaklar atryadyny, anyň köşküni hemde anyň özüni goramak ýagdaýlarynyň haçan gaýry tarapy ýapkyn berjekdigini anyk bilmän häzirlik sedine synamak gürüňýärdi. Emma ýene bir geze Muhammed Eminim 4000 goşuna baş bolup şäher taşlap gaçyp gitdi. Bu goşun orada Hudaýar hanyň arkasyna diýilecek harby güýçüdi. Enne hanam General Weinberg'im şäherde uzak galyp biljekdiler. Ertesi ýerden Hudaýar han maşgalada hem köşkdäki ýakyn adamlar bilen şeýten arabaga goşgolan bilen Muýmeber derwezine tarap ýola düşdi. Şu derwezden başlanýan ýol Huzunda barýardy. Skobelewň Kazak atryady ýükli arabalar garawulýardy. Olar bilen General Weinberg, emellarlar şeýlegen bir topar täzir barýardy. Şäher ilaty darjyk köçäniň iki ýangyrasyna düzülipdi. Hälisini saate urukdan söwüni söýleşdirýärdi. O ýöre ony ýamdyra götürdi. Hudaýar han bilen Weinberg üstü ýapyk arabada barýardylar. General tesirini skarman yüzünü qamaştırıp oturdu. Özün daşarda kopyan qalmagaly. Söýgünji eşitmedik kişi kimen görkezmäge çalışýardy. Hudaýar han uludan demin alýardy. Yüzünden der zorlanýardy. Erenki peti gasypdy, töwrüni ýaltyrlap, zola miraslar oğulny uzoklap onu girlemäge çalışýardy. Yumrukýaly kerek kejebeli araba patlap degdi de bir graddan alıp gitdi. Hudaýar han ýapyryp miraslar oğulny hasy beter bagyryna bassy. Onu hamraklyk bilen goraklady. Hey, kana soğusan yeditler dip, edil golayjykdan birini teleşdirdi. Onu oğluna sedet alıp götürdü. Hudaýar han adamlar näme üçin beýle yaramaz bolurlar ka dip, ağlayjak boldy. O näme üçin beýle bolýanlygyny şigit ýaly geljerip bilmedi de, diňe adamzadyň bir-birine ýagrygyna zanyny örtünni. Aslynda dar köşäniň iki ýangyrasyna haň bir ýer mäleke, ýükler arabalaryň ýöremegine täsir berýärdi. Bir näçe ýerde gaçakçylar hut bir-birleriň öksürlerini sydyrdyp, zordan geçip bilýärdiler. Rus kazaklaryň atryady öz ýaraglary, öz güýçlerlerini goranıp biljekdi. Ýat ýurdun we kelin üstüne solmaklygy ýol bermeýän könüden gelýän däp hem olaryň peýdasynady. Eýsende bolsa ýaman ýer kazaklar ýigrenji hany goraýardylar. Ondan aralmagy maýyrmaýardylar. Şu sebäp bilen bir goza kişi gahardan ýa kelleden saňgylladyp, bogodan sygdygynyň gyýberdi. "Bu malyň şu taýdan biziň gana suwsan hanymyzy goraklaýaňyzmy? O tarabağıdı barka şu yerden qaraňyz saýlaň. Allah ýol berse bizdiňe hana delsiz de gödgör ködür." Kazaklaryň bir dergazat bolan goza hayran galyp seyretdi. Goza taýak bilen onuň goluny ýapdy. "Baňa gözüne alatmasyn näme aýtmaň?" Kazak gylzy sogurup goza tarap topulanna. Skobelew onu aýgatly tezi bilen wagtyny saklady. "Dur diýen. Sen näme akyldyň alyşyp ýörmäň?" Halk goza tolkun atýardy. Täze güýç bilen omzap edil, häzirjek sakmyzyk başlana diýdirýärdi. Atryat bolsa bu bolýan zatlary ähmiýet bermedik bolup, şem gelen zat bilen ýaraglanan märekäň arasy bilen ýöňe düşýärdi. Agyr şäherden çykdylar. Ýolly iki tarap bilen açyk bolup han hazynasy ýüklenen 40 arabany elden giderdiler. Deňe şowunyň ertesi ölümüň öýüne Russiýanyň golasynaky huzurunda barp ýetdiler. Köşk tarapdan kirnaýlaryň zorluk teleşdirildi. Geň bir habar ýyly eşitdiljek bolanyna şeýle dilýärdi. Asal habaram ýönemegine däleken, Hudaýar han gasypdyr. Gozulan eden halk ýeňiş gazanypdyr. Köşelerde hüň berýän mähelle köşke tarap silýalak ýady. Kirnaýlar bolsa gitdigise batly hem gulagyň gatyp barýan ses bilen zorlaýardylar. Şeýle wagtdan soň köşelerde üstüne hala turan ak maýary bilen zarsara peýda boldy. "Kime döwran dönünni bilýäňizmi ho? Nasreddin hana döwran dönni. Kime döwran dönünni bilýäňizmi ho?" diýip zarsara gulaklary ýarga ýygyrýardylar. Aýak sakally goza bir kişi gapydan boýuny uzatdy. "Benemen galmagan aýtdyp, 40-tan salazadan hesiri soradı. Köşede adam näse diýsen bady. Ýöneňiň sowalyna hiç kim jogap bermedi. Edil şowagtam ak maýaň üstüne lonkullap oturan zarsy göründi.
Ey hem kime döwran dönünni bilýäňizmi ho? Peygamber Nasreddin Hanyň nesline döwran dönünni ho. Eşidin o halaýyk eşidin. Gözünün nämedigini, nämişin boğaz ýyrtylýanyny ýaşar gözetirdi. Soň ol gapyda esle salym agzyny güldüp durdy. Dordun ýumzuklaýan gözleri bilen Zarsynyň ýerininden garap elini silkip goýberdi. Şey dedi, gapyny zarkylyp ýapdy. Adamlar Zarsynyň habaryny feslerini ýünlerine çıkarman dinleýärdiler. Yer. Muňa da Hudaý istirdi diýjekmi? Eýlem halk nämişin göreşipdi? Iti kovup, gapyny saklama onun güjüne inanmak üçinmi? Şeýle bolup geldi. Şopurdatdy. Gollar ýeňdegine baglanan, ayagyndaky benni bagly atyn şeksini daňlan Ishaky niýedir bir ýere alyp barýardylar. Spaýlaryň ýüzi onuň töwrüne gallaşyp barýardy. Ol tory düşen biýaglas lasyn ýaly asmana gaýgyly garýardy. Şo wagt diwanhanada Abdurrahman özleri bilen begenjinden ýaňa gydaran Nasreddin başyna täsir edirýärdi. Onuň öz gursa 1000 başy derejesine aljatdy. Zarsylar ak maýalarda ýelpillep, köseden köse ýygyp sarsak ýadylar. Eýdim näme? Üç ýylbäri ýaragyny ýanyndan aýyrmadyk gahrman hany. Halkyň içinde de, goşanyň içinde de närazilygyň bardyk açyk duýulýardy. Şeýle bolan soň Bolathan tagtdan ýüze gürüp Mekke hazur aptyr diýen gurrun häretdiler. Abdullah beg köşkler gözüniň agdyna peýda boldy. Beg bedemenmi? Gadal mahmallan daşlyk bolan zemmök telpeginiň erňegine gunnuzyň dersi surupdyr. Garamada kemzoluň üstünden kümüs guşok guşanypdyr. Guşogyna bere üçin piltün künden sapy bolan galysy ahlyk durdy. Köşk garawullary Abdullah beg oňa tanýadylar. Oňa baş eýip köşüge ýörýärdiler. Ol bu zatlary ähmiýet bermän, salt ýürep geçip giderdi. Gapyny açyp ýapýan oňa baş eýdi. Şo wagtda onuň gelindigini habar bermäge gady. Ol diýäniňe de geldi diýip kysgaçyk söýledi. Abdurrahmana geliniň adyny aýdym oturmady. Abdurrahman onsuzam geliniň kimdigini bilýärdi. Abdurrahman misli masla soraýan ýaly, gapy garawulyna singin garady. Hakykatda bolsa ol duşuk sak edişimse bolmady diýip soň pikir edipdi. Ahyrul başyny atyp goýberdi görün. Gapy garawuly şabada ýygyny ýumrutdy. Abdurrahman ýadudan howsulaly nazary bilen onuň ýygynyny garaplardy. Ol Abdullah begi edil getirip tapan ýaly gadarly garşylady. Abdullah begi tutukly ýapýardy. Abdurrahman onuň ilkinji sözünden keýpiniň ýokdugyny sezdi. Oňullyk ýerinden elbedip ýüregi takasa görtüldi. Hoş geldiňiz. Gulagym size begi dady. Aýdy beriň diýip Abdurrahman dillerine. Abdullah beg howlukman görledi. Näme üçin gelenmi bilýärdiňiz müňmaşy diýip ösede başlady. Bütün gowdulaňa baýdak bolan Bolatkhanyň neneňsi Mekke gidende halaýyga märimdäl. Men şunu sizden biletmi gelýär müňmaşy. Abdurrahman özüniň paraha tem äwmedik durkun saklamagy başardy. Bir ýem tögür gallarynda adiýatlap biýagyn oraýda diýip Masala zeyl girdi. Bizim Pukora İshakamadan belli vatanı bolmadı. Onun bu urdu azap barın şekenine hak deyip, ol hoğul hale gürledi. Yöne kadırdan begzadi etsek lazım neyme. Şerigatın kadı kanununa göre şeyli hem adet yürülge göre. Ol tağıtın miraslar olmalılar. Ona iyi olacak başka. Halk etim, sen sonku diyen mirası şörüne tağıta mündürmek için kan yoktu mu ka? Abdurrahman'ın karşıları kapıştı. Ol Abdullah'ın yüzünü de karaman şeyle dedi. Ey Begdad'a, bidatları düşünmek gerek. Hava, Tağıt'tan Pıdırın Han halka gazap da aradı. Onun uğruna seyretmedi, general gubernatörlerin dostlaşan oldu. Birden birleştik de onu ağdarı vurduk. İnni bize neyme gerek? Bolmayacak dağdı bolacak olup, ağdarlığımızı arttırıp bir özümüzde de, bütün yurda da ziyan edeceğiz. Buna olsa bizim düşmanlığımızın köyü geliyor. Bidatlar siz için neneniz düşünüp sözmüş. Begdad'a. Yadır bizim birimiz bilen haklaşacak olup oturmamızın vakti değil. Bunun bir yana bir hanın daşına toplana kadar umumu tağırlar bilen ehli yurdun abadanlığını korumağa çalışmalı. Hemmemiz bir adam yağlı olup şey etmeli. Ben aydiyanların doğru değil miysem? Kadar avaplaymalı sözler bel. Yani halk Hudaý Arhanın gücü üçün tevişmenli. Sizin adalatı hiýlenmeniz gerek bel. Halk olursuzam öz yurdunu gorar. Olaryň baýdygynın aslına hiç kim barmaz.
Eýdem halkda olara bolan şiýetýäli anam hem hormat galym beri. Birin hem mämedem halkyň bize sala salyp durman. Öz baýdygyny gözüniň saýlap tutuny bilýär. Abdurrahmanyň kizebi daralyp, isi gahar galypdan püröpürdi. Eýdem dol gurrun ahyryny senni diňlermen boldy. Abdullah beg dowam etdi. Halk üçin baýdyk guran adamyň siz nire sokduňyz? Nire gidediňiz? Boluthan niredi? Hemmeler suala jogap garaşýa. Halk nägile? Abdurrahman taklap bilmedi. Näme diýäň? Diýip o şerkin gaýgardy. Halk diýäňmi? O nägile halk? Sen enizi gowdy, özüm nägile diýip otursana. Enizi sen harby derejäň özüňe dälle maňa ýetenligini görüp bilenmek. Emma bu zatlar akyl ýeterden sen akylyň al. Ondan halk hakda ýangramak näme gerek? Abdullah begim baýdy goşdy. Abdullah begim müňmaşy bolaryn diýen iňsi tamat ýogum derli. Abdurrahmanyň sözleri aýratýan onuň inizik diýip keçikläp iki gerek da gaýtarmagy Abdullahyň ýüregine batypdy. Abdullah özge degine ýaryldy. Aýdýaňmy näme? Belki men size berilen dereje münasip derler. Ýöne meniň nämem seninkiden pes. Sen musulman kuluň ogly bolsaň, men alim bekiň ogly. Ogly gözüň giňirä gaçda akylyň aýlan. Ýogsa menide gany öküşlik bar. Ondan sen aýtsana. Näme üçin jinnek ýaly abray galmadyk, han nesine ýapyşyp ýatyrdyň. Ýa-da siziň üçin zylawy elinde bolsa, meniň at bilen gatar bolanyň tafawudam ýokmy? Halkam döwletem şeýle gözüň etirýäňizmi? Abdurrahman jogap berdi tapmaýady. Ýüzi bolsa aýylgynç üýtgäp jellat şagyryn ýalan ýana saryndaşdy. Bolýada bir häzirlikçi hoş. Diýip Abdurrahmana tarap gaňyrlyp garap duruşuna pertler söýledi. Ýöne bir zat ýatdan çykarma. Köşküň derweziniň aňyrtynlaak halkam. Edil şonuň ýaly goşunam. Bolutkana agar berilmeliligini talep edýär. Eger olara gulak asmasaňyz onda olar siziň gordaňyzyň külüni asmany sowurarlar. Bel. Meniň maslahatym diňleseňiz, tizen tiz bolutkany boşadyň. Şey diýip ol ýygyny tertmän çykyp bitdi. Abdurrahman müňmaşy kelebiň uzyny ýitirdi. Olar äpet depäriň üstüne doňdurylyp goýulan daş heýkeli ýadyna salýady. Gozulaňa begdir manaplaryň burnu sokmagy bilen ol bütünni ýütgetdi. Hatda onuň maksada müýtgetdi. Başgasy bolmaýjak däli. Eýhemde bolsa Abdurrahman perwanasy gozulaňyň tirdary Ishak bilen egin deňläp kokanda giripdi. Halk gözüne bir merkiş bolup görünipdi. Ol Ishakyň anamna girdi-de, onuň garymyny gazdy. Garaşman nurkada onu güppas etdi. Şeýdip Nasireddiniň han nilip ıglan edilmeli gadanny. Ol ýykmanyny Bulut hanyň halyna hiç kim aglamaz. Hiç kim onu goraklamaz. Hiç kim oň şeýin aralmaz diýip saklaýardy. Gozulaň beýleki ýolbaşçylary, serkerleri bilen birleşip bolar. Hatda olar puly satyn alýan bolar. Kapyrlar garşy mukaddes uruşy garwady ıglan edilen, halkyň üçin sowda bolar. Şeýdip äli hakimiyet ödelme geçer. Oluyor içinden şeýle sakurupdy. Ýöne häzir senni ähli zat o saklamadan tersinedi. Terkerleri ırmaga beýle dursun. Gaýtam ury edil aryň öýjügi gorzurun ýary ulgopun turdular. Olar täze hany boyun egmeýänlikden asasan aýtdylar. Öz serdarlaryň azat edilmegini talap etdiler. Edemin nätmeli. Abdurrahman uzak pikir süp oturdu. Oň üçin ýalyňy ýol galypdy, başga ýol ýokdy. Gubernatora dözümrek gaýtyp bermeli. Gadawady ıglan etmeli. Eger halk peýgamberiň ýaşyl tuğunyň astyna jemlense, boyun sıyınmadak serkerzikler nämezik? Olar uludan diýimlerini ararlar da sartlaryny sarlar. Ana görürsin. Allah uğurnese Daşkentden hem general gubernator kowarlar. Şeýdip ýykmanyny Ishak ýatdan çykyp gider. Äli urulardyr, tireleriň diýeni bolup durdy. Yer hüküm ederkar. Onun durmuş öz yatkınına gider. Abdurrahman isin hümlede oturuşuna ene şu zatlary huşunun geçirýärdi. Mehrem galafy Hozantdan 45 kilometrlikde ýerleşýärdi. Onuň bir tarapy Sırderýa beýlik tarapy dağdy. Galanyň birin diwarlary bardy. Galada top çeýlek ýaraglar, ok täri, ýer şerýardy atlar üçin iyi meterlik bardy. Bu galada 20 000 köp esker gidilen bilýärdi. Ishagı Garawul diňiniň aşagyna ýerleşýän, iň soň iň garanqydan adamdylar. Adat şo ýerde ölüm jedatyna höküm edilenler saklanýardy.
Ordadan gutornukla buyurup gelýänse, benniler ýagtyaran sen görmäge dardylar. Hiç kimi görjek gumanyň hiç kim bilen gepleşek baran ýokdy. Garawulçylygy göretmegi, garawullar salçylmagy, şeýle sünnan gyzyklanýan ýetire ölme dödi bermegi, galanyň naşallygy İsa ýugulýa öz sunatdy. Nem şunu şu ateşini menen diýilmediler kadip. Diýildiňden soň İshak özünden soraýady. Garankylyk agar lawer bolup onuň eginden basýan ýarly. Demalmagy. Haýdyr mühim zat ýadyna getirmäge may bermeýärdi. O zatlar ýatlamak gerekdi. İshak ýerinden turdy. Gözlerini giňden açyp, tüm garankylykda bir zat göräjek ýaly gözlerini ýumuşaklatdy, emma hiç zat görmedi. Ol ellerini öňe tutup öňe ýöredi. Düşädim etdim güli. Eli diýwara degdi. Belki bu taýmalardyr. Meni diýirlime gömäýdilermi-ka? Ýokardan bir ýerden adazy ädim teftereşdirdi. Garawullar diýip İshak ketdi. Her näme de orta gara zany dünýäden nişan. İshak baryn jemläp diňşirgenni. Ayak keti ýatdy. Garawul bir ýerde duruverdi diýen. İshak ýene-de diýwara ýaplanıp oturdy. Ýöne garankylga ýerde oturmakdan halis iýren soň gözlerini ýumdy. Kellesinde dürli pikirler atsapdy. Meniň gitlerim. Häzir nirde-ka? Olar näme iş edýärler? Meni ýereýärmi-ka ýa-da orada bilen araşyp oturuverdilermi-ka? Sorulyň äli jogapsy galýady. Ýöne her biri bilen ýüregi opturýady. İshak ýerinden tasyrap turdy-da, iýindi hem dardynlaryň içinde iki ýany gelmemäge başlady. Ol tükönüksiz oy aladyry gümra bolup, bir tarafa diňe üç ädim ädip bolýanyny unutdy. Men nirde hata berdim-ka? Men nirde ýarňaşdym-ka diýip öýsini hümle diýdi. Onuň gödüňünde satak düşünmeli kıyın Abdurrahman zanlandy. Ondan ýanyp turan gözleri erejekleýän Abdullah ýa peýda boldy. Men seni unutdum. Men seni goz bolan şoň sapyny almagy razylyk berdim. Men ýolumda gurlan gapana ýöz aýagym bilen bardım. Ol şeýle oýlardan soň goz bolana bile baş goşan terkerlerini, mömini, walini begine dar ýatlady. Dostlaryň yüzlerini gözüne getirdi, seslerini eşitti. Olur ýatlaryny İshakyň bedenine hutşýördi, ganlaryna hem güýs goşulyny ýargurdy. Ol oýlanýardy. Men Abdurrahmanyň gapanyna düşen magalym, ýanymda hiç kim bolmady ýar edip, ulan ekenler o. Ören tek şoat, men adamlarymdan Ataul bardy ahyry. O näme bolka? Men ýylymy aňarlamda onuň ýeňserini görüp galdym. Dur. O maňa ýeňserini öwren uraýmasam. Dönüp gideýdim-ka. Ýok, Ataul dönüp del. Ol ýa çakmaşyk magalyndyr. Ýa-da men ýaly diýirkä magardyňdyr. İshak şeý diýip özünden ýady. Enseme gedek syňydan geçen saklyw naşalnygy Atauluň eginlerini sallap durşurdy. Hiç onuň gödüňinden gitmeýärdi. Bu hakda oýlanmagam İshaka azap bar berýärdi. İshak ýokardan garanyna tiskip gitdi. Ýokardan bir ýerden akşy tapak ýaly bolup, iňsizlik şöhre düşýärdi. Odunlaryň düýbüne ýetip bilmän ýetip gidýärdi. İshak sysrap ýerinden galdy. Eliniň aýatyny şöhre tutdy. Aýatyna düşýän uzyk sözü şöhre onuň aýatyna symgyldyryň saýýardy. Näme şunun beýle güne, beýle zulüm zorlu dusar bolmkan. Näme şun? O ýene-de oýaşyp gözlerini süzdi. Ol häzir dost bilen düşman bilen ýüzbeýüz bolmagy taýinli. Gözüň dogry hem terek işleriniň adalatly seljelmegine taýinli. Ol eger dosty bolaydy, özüň nähek günäkärlerini agydyna gelenini diýjekdi. Eger düşman hakykati aýda-aýda alkyş aýtjakdy. Soň ol öldüräýärem waý diýjekdi däli. Kemal häzir zanyny matlykdy. Soň şükür taşlanan pışwagadan ýanaý däli. Ganaty gyrlan guşdy. Ol kimin ýadyna düşýär? O kime ardyny ýetirsin? İshak özüniň golu bagly bir şäherleriň duýanyny öňküden metr ruhdan düşdi. Ol ýene-de aşağı oturup diýwara ýaplandy. Kim umyzgany? Edil şowatan kimdir bir onuň adyny tanýaly bolup tekirip goýandy. Diýip o kellesini alırdy. Hiç kim ýokdy. Mazar ümsümlik höküm sürýärdi. Göze dürtme garankylykdy. İshak başyny galdyryp, helki ýagyt şöhleji gözledi. Emma o ýokdy. İshak zeýi ankap duran, soğuk yerde süýünüp ýatyrdy. Ol şo ýatşyna öz ýüreginiň gürsüllüsine diň salyp bir näme ýöňüne geldi. Näme beýle özümi horlap gynap otyrym men. Eger şeýle ýürüm maňlaýymy ýadylan bolsa, men onuň gaçyp guturup bilmem.
Belki entegim, bu mazardan boşap ýagty dünýäni görmek, ýel ýaly ata minip, ýepämde baýdygy pasardatmak netibämde bardyr. Ýa-da niyet onuň göwrüni giňeldi. Bu niyet nigiden peýda bolduka? Onu Allah bilsin. Eýsem de bolsa adamda ömrüniň ahyrky burdadyny şenni umydýarlyk bar ahyryn. İshak ýene de her kizi şökläni gözledi. Ol ýanynda şo ışığı tapyp bilmedi. Gannanyň üstünlükdi, dymdyrlykdy. Şonuň üçin ol ediyet berýän şolalygy akemem bolsa gowmak üçin öz-özünden sakly sorady. Häzir näme bolduka? Ondan ýene de öz-özüne şo tesi bilen gürkünç jogap berdi. Men näme bilen? Menem sen oturun ýerinde oturun ahyryn. Bu bolşuna onuň öz gülüp edildi. Ýene birden şo tanışça şökleýin oklady. İshak günüň çekinjeň saparyny ürküdäýmäýin ýani ýary deminem alman onu syýnady. Soň bolsa edil keşneliň ejirini çeken adamyň ölümüň öýüne ýeten suwuny iki el bilen goşa uçlap içişi ýaly. Iki elinem söýlejik gelýän ýerine goýdy. Bu şökläniň onuň şu wagt görýän güni ýaly sägelçe ýyldız duýulýady. İshak ellerini agyna getirdi. Ol häzir men edil suw ýaly, edil ene süýdi ýaly dip şökläni emýän diýen ana meýer ýady. Ayak sesleri eşdildi. Ol ayak sesleri onuň edil depedine gelip galdy. Demir gapatyldy. Gannanyň düýbüne çenli ýagtylygy garyp boldy. İshak'ın gözü gamaşyp ýüzüni aşak egmäge mejbur boldy. Bir zat onuň gapdaryna gaçan ýaly boldy. Egilip seretse ýanky gaçan zat çörekdi. Bu çörek oňa giýje günde bir gezek taşlaýarlar. Ýüp bilen saklaňja mis çäýine aşak salladylar. Bu gaýna suwdy. İshak sesini çykarman çäýine çözdü. Enni onuň gözü ýagtay ýürünüşipdi. O başyny galdyryp gürderek sakkally garawoly söz gatdy. "Assalamu alaykum musulman bennesi." Qolyda şekilli de gapy zarkyllap ýapyldy. Benniniň oturun ýeri ýene de tümle gaplandy. "Ey! Ey!" diýip İshak batlygy berdi. Jogap bolmady. Edim sesler barka doklaşyp gitdi. Öňe jogap bermedi. Näme üçin jogap bermedika? Eýsem men jinaýat eden adam mykam? Men kimi ýany dipdirin? Çörek göle gaýnaw suw urtlap oturşyna İshak bu sowallara akylly başly jogap tap bilmeýärdi. Gün ýerinden gün geçýärdi. İshak günüň hasabyny garawlyň zynnany oklayan şöreginiň sanyny ýönürdi. Gize bilen günni aýal taýyr etmäge ýokardaky iňsizji deşikden bir görünýän, bir ýitýän şöyle kömek edýärdi. İshak'ın saçy takkaly murty ödüpdi. İlk wagtlar gynnanyň şiýy ýyty howasyna İshak'ın keldi taýýardy. Dura bara oňa enni gidip gitdi. İshak isigi salaja himlenerdi. Ýa-da şu wagt taşlar näme hirkädip oýup atardy. Onuň hiýalyna udukdan beren dağlar howalanyp görünýärdi. Goýak asmanyny oýnap ýören bulutlar saýlan ak düýüňini saryndyşdy. Günem häzir ýyly, hawa oň ýylsa ýakymly, ol häzir ýanyp ýakyp barýardy. Anhada dağlaryň arasynda bereketli fergana jülgesi görüp ýatyr. Bişen ýeriklerin altynmaş buğdaýyň ýakymlygy burnuň urýar. İshak'a öz ýanyny edil bir kinwanza garynja ýaly bolup, töwreginiň giňligine hem gözelleri ank bolup gözel fergana jülgesini süýlen gyrmyllap barýany ýaly duýuldy. O bu zatlar unutmaga çalışdy. Emma kif kelden başarmady. Onuň özüniň näme üçin öldürmeýänligi baradaky sowala jogap gözleje umrunakdy. Bir gezek o güýçli gümpüllüğüni eşitdi. Dum bize bir näçe gaýtaryn. İshak ýeriň sanrap girýän açyk duýdy. Toppi. Topat ýalar diýip ol ýerine salatyn turdy. Ýüreginiň batly gürtülüsinden ýaňa. Ol häzir näme edip näme uýanyny bilmeýärdi. Belki mömin begnadar eşmat dağı ulu goşun dartyp gelip mehrem galasyny gabandylar. "Ey!" diýip İshak ýokaryp bakyp goýberdi. "Ey, kim maşa taýdy? Ey, kimen bolsaň dillen?" Ädim sesler eşdildi. Kimdir biri bäri gelýärdi. Gapa süränne günüň nurundan düýbüne çen ýatyrdy. Gürderek sakkally garawul egilip aşak berdi. "Ýeri galmagalyň näme? Ýa-da kelemäňi urip bereýinmi sen?" İshak adam şeýle eşdenle şäkil şartlaryny. "Ýok dogan, beýdime, kelemäni özüm bilýän." "Onda näme galmagar edýäň?" diýip garawul gapyny ýapmagy çemlerini İshak sınsa diýerdi. "Dogan niýen?" Garawul kynlyk bilen gapyny ýapmagy taklandy. "Daşarda näme bolýanyny aýdyp bersene. Näme üçin topatýarlar?" Garawul başyny ýekadi. "O zatlar bile sen näme işiň musulman bennesi? Senin üçin bu dünýäň gyzygy gotordy şeýle dämeýsem?"
Eýsem de bolsa, Garul gapyny zarkyladyp ýap gidibermedi. Ähtimal onuň ýekerikden işi gyzyp gürleşe gelýär diýen. Näme soraýan sen? Ýa top atylýan ýerler bulun dowuzlar düşer ýerler gadawa duruşy diýär. İshak kıssan sorady. Gadawa kim başlady? Jogap berdimki? Bermesemmiki diýip ikiziňden ýany ýary garawul esledim durdy. Toň ýuwaşa ýepledi. Kim dokka girýän bolsa, uruş başlanam şolar. Diýmek, gadawada başlan gordy bolýardy. Abdurrahman başlapdyrdy onu. Ilanyň guyrugyny galtydy gapsadylar. Ana, inne bütün dünýäni oda ogurjak bolýar. Siz bagtsyz halyk, bagtsyz ýurtdy. Ishak garankynlaryň içinde iki ýany ele güredi. Garawul oňa seredip adyny açyp galypdy. Oturun ýerine bir deýilsin. Özüm ölüme garaşyp oturýardym. Bu şunda da halykyň ýurdun gamyny. Akylyny azaşyp başlapdyr diýen diýşäri. Ishak ýokaryk garady. "Ey Batyr!" diýip o garawul öýlerine. "Şu taýyk İsa ýolýan sagyrdyna. Meniň şoňla gürrüňimmi? Ýaňyramaň behetlerine musulman mennesi. Behet diýen ýoksa mene gapyny ýapýan. Asla gürleşmek bütünleri gadagyn ahyry. Oý gapyny ýapsyn." Barbyr Ishak häzir geplemän durup biljekdir. Oňa şu odalýady. Özüne ýer tapan okdy. Her zat etse de öýle gepleşmekden başga alaş tapmaýardy. Garawulyny epeste diňläp sowal öýlerine. "Ey! Asyl sen kim bolarsyň?" Ishak ýokaryk garady. Ýokarda duru göz asman bilen garşyp garawulyň kellesi toňkorup görünýärdi. "Enni bardagy tozdurarlar. Enni köpleň ýoguny ýanarlar. Meniň adym biljek bolmak näme gerek dogan? Wah, sen Abdurrahman. Sen diýliňe deriňe soýsaňa mazdyr." Garawulym geň galýady, hem gülkü tutýardy. Abdurrahman nire, saç takal basan kirli belini nire. O zınnanına yatan akının ağlaşıptır deyip, utoruk netice geldi, haqaqaylap güldü. Yokumdar, Abdurrahman sizin yerinizden tapıp bilmez. Siz şavarın otur kanı, onun hamını bir deyal 5 kedegim soyup bilersiniz. Gülüyemin, gülüver gülsem. Yani atababı yurdun helak olup var ya ka, senin nehme şartlığın yanına düşünüp bilemok deyip, İskak kovulup bana gürledi. Gozgolun ahil oldu, gozgolun yattı mı hazır? Ahil gozgolun ol. Hazreti Serker'den turdun gozgolunu mu? İskak, yok, o da ellerin manide başını yakadı. Beyleksin diysene deyip Garawul sözünü süynürdü. Bolutkanın baştan gozgolunu diysene. Bolutkan peygamberin mazarına ziyareti uğradı ahirin. Goşunu bolsa Abdurrahman'ın gıtiyarını verip gidip duelin bulaşıklık yine de baştan tutuyor diyen. İshak aşağı oturdu. "Ey menin algar kuşlarım, görýän göli, siz işi orta ýolda goýmansyňyz. Orda boyny gümänsiň dip, ol şatlykly oýlandy. Onuň ününe Garawul bilen kän bir gürleşedim gelip barany okdy. Ýöne Garawulyň entegi mon sapdyra gelmeýän görünüp durdy. "Hökümdar," diýip ol Ishaka beýgerdi. "Maňa düşündirsene, sen olar bilen näme işiň ba?" Ishak ýerinden galyp ýylgyryn bolup duran gürderek sakkally Garawuly gadaply garady. "Bolutkan diýenleri men." Garawul içini tutup gülüp ýaşyna tassyndan togulandy. Belki sen mertebesi bilen Abdurrahman bolaýmy o?" Ishak gahardan ňa galpylady. "Samsyk diýse. Sen maňa näme?" Garawulyň bolsa şol hagaýla oturşdy. Ol Ishak'ın diýenlerini bütünne ýanylmaýardy. Şol gülüp ýörüşine ol Ishak'ın inneki diýjek zatlaryny diňlejegem bolman demir gapyny şakyrdyp ýapdy. Uzaklarda topakunyň gümürdi eşdilýärdi. Şondan soň ýene de bir näçe gün geçdi. Ishak bisak ýadapdy. Her gerek ol pikir etmäýinim diýýärdi, ýöne ony edip bolany okdy. Pikirleri ony öz gününe goýmaýardy. Ol aratarmy kukynyň arasynda durmuşyň edil hakykatda boluşy ýaly aýdyň kartinaryny görýärdi. Ine ol ýaýrady gelipdir. Ol önüne o godanatlar otlaşypdyr. Olaryň içinde onuň gyratan bar. Biri Ishaka atyny getirip berýär, ondan ol beginazar bilen atlar gamsa basýar. Olar nire var ýakalar? Onu Hudaý bilsin. Şemal gulaklaryň gapdalyny şuulap geçýär. Atlar ýüdüň sarşyp barýarlar. Ödüňleriň şaňardy eşdilýär. Birden olaryň öňünden iňen beýik awy çykýar. Beginazar ikide gapydan egilip öýge girmeden bolmaýarlar.
Olary öýüň iňen fiýlanýan ak köýnek geýen keýwany gadarly garşalýar. Ol gelenlere gamaly goýup berýär. Iskak bu gamaly hedire düşýär. Öýýe aýar bolsa oňa "Sene holuny aýpsyň goşçyk" diýip gynanýar. Iskak uykudan oýanyp büdüýüşiň ýoroduny gözledi. Ýa-da büdüýüş onuň daş madardan haras boljakdygyny aňlaýarmyka. Soňra başga bir düýüş gördü. Ol ölenmişini uzun ýatyrmyşyn. Helki aýyň bir ganatyny goýuk gamyş ýadylypmyşyn. Öýüň dependen bolsa gyzyr reňkli matam baýda gatyrypmyşyn. Bir ýaş adam ölünni dilýärdi. Sany fazawy ýok, iňen kän ýaraly ýigitler Iskakyň ölümini biçak gynanýarmyşlar. Bu taýda hormatly ýaşullaryň öňünde duran İsa öwliýe ýasyny çykmalymış. Bu näme galamatka? Diýip Iskak hayran terasym boldy. Onuň öljek wagty ulaşýarmyka? Ol eginlerini silkeştirip ýokarny seretdi. Garankydy. Dan haçan atarka? "Ey, sen ştaýdamy?" diýip duýdan ýerden näme tanyş edişdirdi. Iskakyň jogap berilmedi. Şowat ýokardan merdiwanda durdy. Ol merdiwany ýapyşdy. Ýa-da bir boşalajak kalar. Ýöne näme üçin zatlar giýje diýerler. Belki meni ölmek üçsekdirler. Tezrak çık diýip ilki çykan tez onuň gysady. Iskak sesini ýynyşkyrman bütün beden bilen galpyllar. Merdiwanyň baskany suwry ýokardyrmaş, zyndan çykmak bolýardy. Oňa da sür çykmagy goltgum berdiler. Iskak iki ýanarany howa arasady. Az kim şigirgem ýok derli. Asman ýyldızlarynyň ölüsi ýagtysyna ýene de iki tane herbadan sudur gözildi. Herbadanlaryň biri Iskakyň öňünden, beýlekse ýynyň barýardy. Ony İsa öwliýanyň oturýan zaýyna getirdiler. İsa öwliýanyň ýeközdi. Ol gara sapanyny eginine ýatkynja garap ýygyrly oturýardy. Ol penjelerini gizläp oturan gara pişgemeňler ýetire içinden geçip barýan gözlerini dikdi. Aryň mumynyň ýataran şem otogy saraýatyldy. Iskak özüniň tapdyny şonduny İsa bildirmediligi zaýan etdi. Gapydan dowum bilen ýatläp dimdik bolup durdy. Ol İsa salam bermedi. İsa ýene bir meýdan garady da ony mülakatly garşylady. "Geçiberin handa." İsa jogap bermedi. İsa öwliýanyň sözlerini ol pitwa etmedi bolmagy istemedi. İsa öwliýa özüniň öte geçenine düşündi. Ol ýerindäki gara sapanyny zödüşdirip başgarak ähli ýepledi. "Oglum, geç otur. Bilece gürleşeli." Şu wagt Iskakyň duluklary içine çöken ýüzüniň ýygyrdy haram köpeldi. Ol ýokary geçdi, diýwara ýapylanyp İsa goly oturdy. "Oglum, eger men han rada diýip ýüzlenmegem saňa ýaramaýan bolsa, men ony diýmenem." diýip İsa öwliýa şamraýmyly dowam etdi. "Gep munna däl, gep başga zatda oglum. Agzalyk hem oňuşsuzlyk oňlugyň üstünden eltme. Bu para gubernatory bizi gün-günden beter gasýar. Boýnumyzda sirtmek has dözümli dartýar. Egerde biz şumat her zat edip bir zat edip öz birligimizi gazanyp bilmesek, onu biz öz dinimizden hem öz yerimizden hem öz häkimiýetimizden hem el ýuwar." Iskak ýüzüne atyp diňläp oturdy. Kimde kim şumat öz behbidi üçin, öz maksadyna ýetmek üçin hallan atyp ýören bolsa, isle o han bolsun, isle o beg bolsun, isle de iýillen çykan galtaman halk olardan ýüdewurýar. İsa öwliýa uludun demenaldy. Nasireddin tamany ödemedi. Onu gizläp oturmak näme gerek? Iň merkezi ol özüniň kim akyl atasynyň ýoluna düşdi. Bu para gubernator bilen sazlady. Müň maşa bolsa gyýa göz bilen seredýär. Eger han gyýa göz bilen seredýän bolsa onu Iskak oň sözüni berdi. Ýegirenzi ordan kökü damarly ýok etmezden. Oňşyksyzlygyň soňuna çykyp bolmaz diýip aýtmanlyk näme? Ýa-da häkimiyetiň başynda oturan adamlaryň ýugurdyň helak bolan bolmaly işleriň ýokdugyny aýtmanmyz diýsem. Şo tetelliler häkimiyet başynda ka. İl günü üçin ýagşyly garaşam oturmaň diýip aýtmanlyk näme? Bu sowallaryna hem jogap berip bolar. İsa öwliýa şigit ýaljagam Iskaka dälik bilmedi. Ordanyň üstünden häkimligi gazanan soň Abdurrahman ýugurdyň ähli künjegine şeýle mazmun hat ýollady. "Ey musulmanlar, ata-babalarymyzyň meýidi depelenýär. Mazarlaryňyň üstüne at oýnadylýar. Ey halaýyk,
Inni enseme ýylbäri şekilýän şo zulum zirarly daýhan arkaýyn ýekin ekip bilenok. Sarwy arkaýyn mal bakma gadar, tewdewäriň iýine gana tewdäçek man ýok. Öýdaramyzda da oňşyklyk köpelli. Dogandoganyň kastyna çykýar. Zadyna ýelýär. Biz ata baba däwimizi Peýgamber tarapyn wagt edilen şerigaty unuttuk. Gete ýerli gubernatoryň hutuşy atlara köýgeli. Şu atlaryň arkasyndan barýa. Ey musulmanlar, yanka-yankan dawa jenjeri goýulýardy. Erkenji nowatda kete ýerli dikmäniň soňuna sowun ekmek gire borulýar. Söwüş atlaryny atlanyň. Ey musulmanlar, Peýgamberiň mukaddes paýdagyny ýokary göterilýär. Ata baba ýaşyryn topragy. Halky adatlygy sıkylmagy bolan şakyryk ýüreklere badabat ýol tap biljekdi. Abdurrahman hut şuňa da bil baglaýardy. Oşalagyny erket etdi. Awustun başyny onuň goşuny herget ýakada atap edilýän ablyk owasyny gyr ýanynyň bütün uýezde ýeledi. Daşkent Huzun taratnaşyk liniýat kesilipdi. Guruluk garnizonunyň yerleşen Tula galasyna şodurypdy. Huzunda tarap hereket edýän atryat bir näçe poçta stansiýasyna ýelip, Huzundyň 12 ýorst guruynaky Digmay owasyny basyp atdy. Terderýanyň boýuny sýryp, ýöňe süýşýän goşun Sil mehremi, Samgary, Nawawi, Parkiýany eýretdi. Daşkentden 40 ýorstlyk alkymyna dykylyp barpdy. Hut şowunyň özünde de Uradepe bilen Huzundyň arasyndaky poçta liniýasy bozulup, Täzer Isaýewiň aýyny da gody başyna ýmyrlypdy. Huzun gaby gassyndy. Daşkentden general gubernatory von Kaufmann garby hereketleri ýagynyndyrmy üçin tähirlatdan bahana arýardy. Ol general Galabaşowyň komandirligini oňat ýaraglanan 1500 leşger latyrýady, Huzunda sürdü. Huzun towlary polkovnik Skoberowyň komandirligi diýen garnizona moşuldy. Daşkentde von Kaufmann diňe munyň bilen ýyňjalyp biljek däldi. O şobada Nasireddiniň ýanyna zanfyllar ýollady. Zanfyllar Abdurrahman ýamannap, Nasireddiniň ýüregini çiğirmeli. Nasireddiniň töwrüne bolsa tüz diýen adamlar jemlenipdi. General Galabaşow Angren özülgösünde Zülfikar'ın 6000 latryýadyny duşdy. Awustun ortagyny batryýat derbi dagyn edildi. Zülfikar garyn goşun bilen daga tarap ýyly çekilmäge mejbur boldy. Huzun tarapda polkovnik Skoberow hem ýeňiş gazanyp ýene de Parkiýany ýeledi. Indi Nasireddin hem onuň meslekdeşlerine bu ýagdaýdan peýdalanmagy hem şähere ulus goşunlaryny getirmäge mümkinçilik töredi. Şeýdip olar heme neradi bolup ýörenleri amana getirip biljekdiler. Hem Abdurrahmanyň dynyp biljekdiler. Nasireddin han kömek sorap Daşkentde gat ýollady. Ýurdun ganyny şöreýetiniň bu haýşyny salgylanyp von Kaufmann teget ýakadyna goşunlary Fergana solmog hem ona ýelime buyruk berdi. İsa ýuliýanyň Ishaka zyndandan çykaryp, onuň bilen gepleşiklere başlan giýjesine çelni. Ine şeýle ýagdaýlar ýüze çykypdy. Işler şeýler hak oglum. Şeýler hak diýip İsa ýuliýa tekrarlady. Eýsem näme etmeli? Bize elbetde ýeňilläl. Halk agdy birdi, güýjüme daganyp. Gadawatyň mukaddes paýdagynyň aslynda halky da harby güýjle jemlemäge çalışmagymyz lazım. Oy, öň hökmürawan dinastiýa sawşap garsyn. Şoňa senem ýok diýmersiň. Bizim özümiň maşyny bar ahyry. Ishak İsa'nyň ýüzüne dikkatli garady. İsa'nyň ýüzü edil Botokar owasynyň bakçasynyň ýüzü ýaryny uranady. Erekim şepaatlydy. Hawa diýsen diýmesem, bütün bolşy şo Hudaýkon gojany ýatlypdy. Ýöne onuň niýeti nämeke? Gözüňi şepatmakdan başga niýeti ýok bolsa gerek. Sen bir akylly başlygyt, oglum. Ýöňiň pikir edip gör. Bir nazara şeýle diýip gatýar. Ata watan üçin, merwan halk üçin, din üçin mukaddes söwüşe başlandy. Meň maşynyň buyrugyny berjay ediňdi. Şu meniň sizden haýyşymdy. Almatkar padnosda haşamlanan boyuny bokurza gap hem saklanza käde getirdi. Aha, içkimi diýip İsa ýuliýa padnosy eline alyp dur gaýtdy. Oňa raýdy. Bir gözüme güýýüşýär. Almatkar çykyp gitdi. İsa gapdan kädejikleri haýdyr bir sırly su güýüp başlady. İshak onuň ýygyny alyp
sakır olayma diye netije geldi. Ol yönemeni sakıram değerli. Öğren yetercedi. Azan üdüm şiiretine bir näçe damja süt damdırıp, şondan soň emele giren işe musallas dip at berdiler. Musallafy köşüň iň bir takwa adamlary işýärdiler. Sakır içmek güne. Musallat içmek bolsa sowab iş harap edilýärdi. İsa ýugulýa Hudaý çağırıp, käfenläkin başyna çekdi de ony ýene doldurup İshak öýdüretdi. İshak'ın içkiden ýüregine gelmedi. Dynnaňdaky teşnerik onuň halis ýüregine düşüpdi. Ol käfeni bir demde başyna çekdi. İsa käfeni ýene doldurdy. İshak onu misip minnetdarlyk bildirdi. Eden ýagşylygyň üçin Taňry ýalkadyndy. Hudaýa sığın oglum. Ýan gaýdyşym ýaly, hat ýazmak güle bütün ýylgynydy. Özüňe de izmaýş edip bilersiň sen. Ondan däninim özüňem halas edip bilersiň. İshak isluwatlapdymdy, sowat bermedi. Sakır onuň halis inkamny alypdy. Mekir göze bolsa ardynjyrap jogaby hugulýady. Muny aňan İshak keýpon hem safly epledi. Özüme dönükli etmegimi isleýärmisin? Ýok, ýugulýa, bu bolup bilmez. Gerek bolsa özüme gerek ýoly özüm saýlaryn, ýöne gerisletem görin. Senim meniň buyruklarym amal et. Men baýdygym asyna gel. İsa ýugulýanyň odurkym mulaýym soraýmagy şobada ýitirim boldy. Ol ýene-de awynyň üstüne böksek garap şeýleň dedi. İshak'ın sözü onu däerlik etdirne ýerdi. Bütün tek näme etmekse. Ol özüniň nirezdigini bir bilýärmika? O nämenin ardygyny diýek. Ol öz kelbe başyny halat etmegiň ýalňy ýoluny näme üçin ýaşyrmaly diýek. İsa ýetirin ýüzüne garanyny, onu ýekede de gol karamatyny görmedi. Gozu sapak salanna gapyda iki serwaz ýazyr boldy. O serwazlary ýetirek gitmek buýurup, gurşan aýaklaryny zordan gozup ýerinden turdy. Egeniň üstü İshak'a garady. Bir keççeligiň bilen diňe özüňiz ýene dersiň oglum. Şondan soň İsa egeninden gaçan sapanyny ýelbege ýatanyp, İshak'a da etmän dadylap çykyp gitdi. Şo güniň ertesi polkovnik Skobelov galanyň daşyny gabady. Dynlana gaýdyp gelen İshak ýerde süýünüp ýatyşyna agyr ukal etdi. O köp ýatdy. İçilini sakır madal degen ekeni. Kimdir biri onun eginden çekýän ýaly bolup, ol tetkine goýandy. Dynlanyň içi tüm garankydy. Ýa-da İshak'y hiç kim uksyna oýatsak bolmaýardy. Ol ýene de ýatmak suranyna ýokardan güňlüs sarsgyny sesip gulagyny ýyldy. Behes goleden çykýardy. Eýlem binemen alamatka. Sarsgyna ýer goduklap gidýärdi. İshak tarda ýerini aldy. Ennol düşnükli goýak kalmagaly. Dükürdüleri, Hytaý toplarynyň oklarynyň sesini aýyl-saýreşdirdi. Ruslar gelendiler diýip, Sakurun İshak dynlanyň içinde zanyna tara tapman ilewriydi. Soňul bir ýerde saklandy, ýokardan bakyp güýjüniň ýetdigini gaýgyrdy. Ey! Kim bar o taýda? Goýak kalmagalyň üçin onuň sesini eşitýän ýokdy. Edem kim eşitsin? Her kim atyşyp gara başyna gaýdy. Toplaryň gümmürdesi bir peterip, birem täze güýç sülemi güýýärdi. Atlar çerkin kiçmeýärdiler. Adamlaryň gyýkylygy alasmany galýady. Edil zannana giýrilge kolejokdy, tanışdy. Kapga harlaýanlaryny. Demiz kaýmasyny haramzadalar. Ýangyn söndürün. Suw terpip, kese bilen basyşdyryp, bezit odu söndürün. Abdurrahmanyň sesi. İshak öz ýanyny mon suwal pilgirdi. Inni odu köýde düşýändiň asyl size geregem şol. Ol ha soňa eşdeýinden ýet bilen Rannanyň diýwaryny ýaplanıp tinşirgenini. Ruslar gala näçe diýsen, okýan snaryat ýagdyrýardylar. Eýsem gala hey şeýle güýjüňi düz gelip bilermi? Bu hakda oýlanmagyň gözem aýry danışdy. İshak galanyň beýri darbaň öňünde durup biljegine anynmaýardy. Iki ýüzü dönükler. Bütün ýüri helakçylyk osurdan iki ýüzler diýende İshak'ın agymyndan dem ýerine goýup çykdy. Eger onuň gelini gelýän bolsa, onda ol bir iki ýüzleri öz eli bilen boğup helaklejakdy. Olaň bokurdygyny öz diýişlerle oýjakdy. Eýsem de bolsa diýeriline madar ýaly Rannany taşlaranyň elinden näme gelýär? Yer aýrylan stardyp gitdi. Düstäniň hem däriniň ýeti Rannanyň içine de kaplap doldy. İshak turun ýerinden gürpüllap gaýtdy. Birden İngiliz ýeti onuň gulagyna geldi. O şobada gaýgardy. Kim bar o taýda? Jogap bolmady. İngiliz ýene gaýtyrdy.
Gannanyň içine bir suwuk zatdan başlady. Bir damja, iki damja, ýene de biri. İshak bir öýüň aşagyna ýerini tutdy. Ol gan eken. İshak daljygan ýa bolup iki elinem ýokary uzatyp goýgardy. "Ey dogon, saňa näme boldy?" Kimsinlik boldy. İngillem kesildi. İshak kim ýynjaldy. Eliniň aýatyna gan ýokulyp berdi. Belki bu gan onuň duşmanynyň gandyr, belki bu gan begiň ganydyr. Ýene de galany gadap bilen okutup başladylar. Ähli zat ýerli ýytan mor, ähli zat gutordy diýip İshak oýatdy. Atyşyp kiparlan wagty İshak Weýlerde ýüzüni ýere gatyrdy. Şo wagt gapy zygyrla başlandy. Biriniň pişirdak diýýär aýdýan söýler eşdildi. "Sen ştaýdamy?" İshak başyny galdyrdy. Gannanyň agy sarhaýa gardyýardy. Gejeli öýdýänni İshak oýlandy. Ony ýene de gejeli demekler näme? Birden bir arkasyna ýüpüň degýändigini duýdy. Ýokardan ýene pişirdi eşdildi. "Sen ştaýdamy?" "Ýapyşypdyn." İshak "Häzir näme işe diýändigini?" "Näme şuny diýännem huşunyň geçirmäge ýetişmedi." Ol ýerini galyp ýüpe ýapyşdy. Saltyrak gollyp ýene de howsular tereşdirdi. İshak güpden ýapyşdy. Onu şo wagda ýokary dartyp uradylar. Ol aýagyny ýerden izdi. Dandan şukurnyň erňeginden ýapyşyp sykyp barýaka. Ol garankyň sinne adam suwurlaryny sarhaýgardy. Howadan gan kokuny ýetilýärdi. Häzir İshaka ölüm bolsa-da, azaplyk bolsa-da farky ýokdy. O näme bolsa şo bolsun rutdy. Ol taýda näme etmeli sorady. "Ýuwaş diýil ýataňa." diýip İshak şukurdan çyksak bolanyna, ol tuweren nätan şadam pişirdap ýepledi. İshak'ın nanın alıp çıkan adam garankyň süýen onu ýydan türkäp alyp barýardy. Ol ýykan ýumran bolup haýatlardan sowulup geçip, käýtede örenleň meýdine büdüräp, galanyň birin diýwaryny skylýan batkan sowap ýetdiler. İshak töwrüň ýerldi. Töwrük garankydy. Adan aýdylýan berent minara garankydan ýaňa çykarat haýgardyýardy. Minara topaky degmedik guraşy mellip İshak çakurdy. Ana hol aňyrrakdy, diýergälen adamlar barýardy. Gara muram görünýär. Yaraly bolanlaryň iňillesi köwün söýler eşdilýär. Gözi bir näme garankay bolanşan İshak galanyň da goýan bolanlygyny inňip bardy. Ýakynnak ýollaşy oň ýeňinden çekip ýol dowam etdirdi. Olar gala diýwaryny ýokasyna çykdylar. Aşagda derýa gulap akyp ýatyrdy. İshak garankyň sinne aşağı siňirildi. Ol hiç tat görmeýärdi. Ýöne ol öz göwünde derýanyna, onuň kenaryna agaçlar da suwun üstüne abanyp, zülplerini suwa degir-degir edip, ýyksa diýen diýgasy da görýän ýaly. Erkinlik. İshak ýadyr ölüm howpuny bütünli unutup, durun ýerini ýadyndan çykartdy. Taf birin diýwardan gulap gaýdypdy. Ýerine ýollaşan wagtyny taklaýdy. Ölmäge hukma hükümdar. Madal ýapyşdy, ýuwaşdan aşağı düş. Ýüpe bir ýerine tarap, İshak ýuwaş-ýuwaşdan aşağı düşüp urady. Olayda aşağı düşüp barşyna ýüpüň uzyny tapdyragady, ýöňüni apaňsat öldürip biljekdikleriniň pikirini diýdi. Aşak bolundy. Ýykylyp etdi. Tüýüp bolup durundatdy. Eýdem de orada ýüpi ýuwaşdan ören ýere tapylyk goýup berýärdiler. Şeýrekde ahyry İshak'yň aýagy ýere ýetdi. Ol uran bir sarkynlaryň içinden diýýär tarap ýyny de tek ýere çykdy. Barşyna da ýöden suwurdy. Kedirlerden su içti. Ödüne adattan asar güýç koşulýanyny duýdy. Soň kenara çykyp derýanyň akkyt uğruna tarap gat-gat ýörep gitdi. Oňundan ýene bir adam çykdy. İshak howpurgap oňa gyýrdy. "Kim sen? Kimem bolsaň men saklamady goýber." Nätan şoň hat goly geldi. "İshak." "Gadyrdanym." İshak'yň ýüregi bu sonuçly görseldi. "Begnazarlyby." Birden bol goram goşup bolup ayaklary göwresini götürüp bilmeýän ýar saňgyllady. Begnazar şopurdat onuň alkymyna peýda bolup İshak'y bagyryna bassy. "Gadyrdanym, diýre kenin." Begnazarın peýalwan göwresini gujoklap turşuny İshak tolgunmadan ýa gepläp bilmeýärdi. Olaryň töwrüni beýleki gitdiremişdiler. Her kimiň özlerine goşan İshak gujoklap gutlap gelýärdi. Ýöne Begnazar olara maý bermän, "Ören salt boluň, salt" diýip gystamaga durdy. İshak'a bodatyny getirdiler. Begnazar oňa ata minmäge kömekleşdi. Zylawy ýernaran İshak atyň bozun ýytynalaryna goýa özüne ganak bitene döndü. Ol garalyp görünýän mehrem galasyny tarap öwürdi. Begnazar öýdürdi. "Begnazar eke, meni dynlaryň alyp çykan näderke?" "O ýyzy galdymy?" "Onu gaýretme İsa eke" diýip Begnazar ata min dur gaýtdy. O başyny sarar. Soň urda iki elini ýüzüne ýetirip gat-gat samardy.
Amin ederim. Ey Allah'ım, özün yolumuz açık et. Öten geçen yağışdağdılar bile medet verin. Ona gittik. Şey deyip atın devsiledi. Bodat kuş bolup uçtu. Sıpar atam on bilen boyun denglep baryadı. Begnadar İshak göre Abdullah barşına. Her işini onun koltuğundan söýgöp berýärdi. Olaryň ýygy bilen ýigitler atlaryny ýüzüň salyp gelýärdiler. Olar yel ýaly süýünüp aňarsyny berine gözetmeýän Fergana zülgeti bilen soğup barýardylar. Olaryň ýüzi Uludağ'a tarapdy. Onun haýbatly gowrusy giýjäniň ala garaňsyny hem uzakdan görünýärdi. Ene birden ala dağın depesi ýagtylyp urdy. Daň çapagy. Onu durduça ala reňke boýaýardy. Atly ýigitler atlarynyň başyny çekmän. Daň çapagyna tarap dağın aňarsynyň kalkyp barýan güne tarap aýgalyny haýdaýardylar. 5-nji bölüm. Abdurrahman özüniň 12.000 adamdan ýetirse-de, gara üstüne solanlaryň garşylygyny ýatyryp bildi. Soň ol 500 atly bilen İsa ýuliýanym ýanyna galadan çykyp gitdi. Çopurdatda ölen von Kaufmann köpüňli goşunyň başyny çekip kokanda saryp ýüşüp barýardy. Nasreddin hem Abdurrahmanyň tarapyny saranlaryň ýerine köşükden kowdy. Abdurrahmanyň özüniň ulfa aýagyny şäher tektirmezligi buyurdy. Ondan haýal ýagal etmän. Özüniň sulhal şýan adamlaryny ýygnady da kese ýerli dikmäni garşy almak üçin şäher derweziniň daşyna piýada çykdy. Von Kaufmann Nasreddin Han bilen bolan duşuşundan soň harbi ministre şeýle mazmunyny hat ýollady. İmperator häkimlerine dogly boyun syňýanlygyny hem o weparlygyny aýan etmek üçin ýöreteýünden çykan handadanyň kuzugy düşündürişine görä we ýene de onuň diýenden tasdiklayan başga berilýän maglumatlary görä handada kokantlylaryň bilim ýerlerimizde araşmagyna sebäpkärdir. Men handadany düşünüp bolajak adam adaplanýan. Tiýi wagtdan bolsa şertnama baglaşylyp bir tarapyň wekili hökmüni Nasreddin Han, beýlik tarapyň wekili hökmüni hem von Kaufmann görsetdi. Şertnamada aýdyryşyna görä, ýurdun demirgaz tarapy Naryanyň sag kenaryna ýerleşýän strategik ähmiýetli Namangany da öz içine alyp, Russiýa imperiýasynyň ygtyýaryna berilýärdi. Bu ýerleriň iraty 600.000 altyn puly kontribusiýa tölemäge borçlydyrly. Diňe hanlyk saklamagyň arzuwyny ýaşaýan Nasreddin Han ähli zada kaýyl bolup oturdy. Von Kaufmann Dilmaziýanyna çagyryp kimedir birine garaşýardy. Säýel halymdan şol at tutor askansa derwiş bilen kapydan girdi. Von Kaufmann gaba asran derwişi ören singen syňlaýardy. Derwiş ýygyrylyp turan ýerinden gabagyna galdyrmaýardy. Bir şome. Hawa jenap. Von Kaufmann ýylgyrdy. Hoş gelipsiňiz. Dilmas şu wagtda bu sözler terjime etdi. Emma diýwany derwiş jogap bermäge derek bütün bedenini saňyllap, öňküsine nimeter ýygyryldy. Ol sala eştilmez ýerde, ey Allah'ım, şu bigananyň ýüzüne görüp gözüňden gowsy, men amanadym allyp samyrdy. Von Kaufmann Dilmazy ýaltat etdi. Ol ýeginlerini ysdy. Siziň jenabyňyz bir kelemesini şöwürýär diýenlidi. Von Kaufmann närazylyk gülesi müllan padyna Dilmaz o odalan ýaly bolup düşündirmäge başlady. Bu dünýäň gaýgysy munyň alaryny däl ýaly. Bu dünýäň eşirenden ýüze guran kişi. Munyň akyl saçypdyr. Von Kaufmann akim aşağı geldi. Şeýlere ýaly. Eýtem siziň adyňyz näme diýip ol bu gedek diýwanadan has dözümdäk sorady. Bu howal Dilmaşdan eşden diýwany sal kepdejek görüp sakanaplady. Men adammy, Hudaýa şükür, adyma da bolat bor. Alhamdulillah, musulman men, bir Hudaýyň bennesi, Muhammed ummaty. Dilmas bu sözleri gylna gyrkman terjime edilne Kaufmann ýylgyrman durup bilmedi. Diýmek sizden özüňiz bardy soradylar, şeýle jogap berýäňiz. Diýwany başyna atdy. Soradylar jogabymyz şeýledir, sora bersinler. Bolýar, diýip von Kaufmann dikelli. Diýwanyny atytora tapşyryp, onu madar ýuwup artmak hemde özüne laýyk giyindirmek buyurdy. Halkyň sünnet tolgunyşy kiparlyman soň, Bolut Hanyň ady bolsa ulyň dilinden düşmän soň, von Kaufmann jemagata Bolut diýwanany görkezmegi, olaryň aladyranany suud etmegi küýlenýärdi. Şonuň üçin ol haýdan hay Samarkanda sapar görünürdi. Ertesi ýer bilen
Entek ýola düşmänke diwanany ýene-de Von Kaufmanyň ýanyna getirdiler. Onuň keşfine ütleýän zat ýokdy. Eginindäki jinneti şo ozulky giýiňden şar renkli sapanny, başyndaky ozulky sellesi. Öz buýrugynyň amal edilmegini gören generalyň gaşdyrysdy. Ey Allahym, eýsem şu hanzadamy? Siziň jenabyňyz. O giýimden sarsyrmagy unanyk. Dul tagamymdadan okdyp atytor ýaýaplap düşündirdi. Hayranlar galan Von Kaufman diňe başyny ýakap oňaýdy. General Ullokan harby atryada baş bolup Margelanyň bir ýan çetinden girdi. Şo gün bazar günüdi. Adamlar haydan-hay bolotuň ýyly görkezüljek ýerine ýygnap başladylar. Ey jemaat! Wassala wariň, hanzada bolotuň huzuryna salama gelin. Size bolot gerek dälmi näme? Onu gelinde onu görüň, başarsaňyz göwrüňizden tursa, oň barýan ýolundan ýöreň diýip sarsylar iki ýana salýadylar. Täl halymdan meherli bar ýygnandy. Adamlar tapdan nüşün, edil kirip ýal barha ýygyrlýan boloty görüp, hayran galmakdan ýaňa ýakalan tüýküldiler. Eýdim şu anda adamka. Bu galanlar derwişlay. Biçare ýaman ýywardy jüpdir diýen görüňler. Merakeden her şeyini ýeşdirip durdy. Bütöller Dilmas Von Kaufmana haýır etmäň aýyp berip durdy. Von Kaufman meraka ödünüdi. Hormatly ýaşulylar, belki onuň kimdigini özüňiz hem ondan sorarsyňyz diýip söz atdy. Dilmas generalyň aýdanlaryny terjime etdi. Şondan soň selleli bir goza öňe çykdy, diwana bilen gol berip görüşdi. Hal ahwal soraşdy. Diwana da hal ahwal soraşan soň iki pilip ağlaýjak bolup kemşerdi. Musulman benneler. Bu kafir meni golu bağırı kuş edip koydu. Alın meni mun elinden. Hudaýyň ýoluna çirk getirmeýän ey kişi sen kim morsun diýip goza sorady. Adım bolotdur tagsyr. Men Hudaýyň benneti Muhammed ümmaty men. O nähili bolot? Ibrahim begiň oğlu tagsyr. Ibrahim beg diýäniň kim ol? Diwana içine tygman ağladı. Häzir düşünlüğün tagsyr. Ibrahim megi ýatgan ýeri ýagty bolsun benden. Biziň atamyz bolmaly. Özüm minip neslinden jahany almaga dalaş eden Alim hanyň ogly bolmaly tagsyr. Jemaatyn içinde ýene-de gogul köpeldi. Yalan sözle ýagol. Dilini gaýtala ýagol. Dilmas bu sözleri şobada Von Kaufman aýdyp berdi. General Uzurlunam jemaatda ynamsyzlygyň dörejegine garaşýan bolmagy şemeli. Şoň şeýle moltiýetini ünlü çykarman, ordanyň öz ýanyna goşulyp gaýdan wekiliniň birine gözünümläp goýberdi. O wekil goltunan gurhan çykaryp selleli gozanyň ýerine tutturdy. Goza gurhany kelleriň garba barlydy. Onu ýüzüne degirip owşady. Soň diwana ýüzüne. Ey Hudaý ýoluna ýören kişi. Gudratly kitaby eliň alyp, Alim hanyň agtygy bolat hanyň gaýtalamagy razymyň sen. Madalyjy oýlun Hudaýyň benneti. Gudratly kitap ýalan sözleýäni göz görkezýänler. Eýtimde bolsa diwana gozanyň elinden gurhan şiýtýarly ätiýaz etmeden aldy. Endigi görä kitaby ýüzüne syrıp sesini ýerinde sal kepledi. Ýalan sözleýän bolsam gurhan ursun meni. Peýgamber göz görkezsin maňa. Men Ibrahim begiň ogly bolat. Musulman benneler meni azat kılyň. Ýogsa men bu kapirin gelinde goly bagyly guş we meni hiç ýany butnadan ok. Şoň şüne mähil namazymam reýgan bolly musulman benneleri. Diwanany kesleri ýündürni çykarman diňlediler. O sözüň uturundan adamlar ona haýp ýerzirip gülün garadylar. Beşoda. Beşola gonna biçare. Ýödüni Hudaýyň ýoluna başlapdyr. Ýerim mundan kime ziýan ma diýip, oraya ýöler pikir açdylar. Dilmas Von Kaufman gulugyny pişirdi. Bu ürünlerin eýerisini terjime etmäge geçýärdi. Von Kaufman ýene-de bir zady buyurdy. Düşbü Dilmas Von Kaufmanyň niýetini şo bada aňdydy, tekep birlik güle dym turan Sultanrat begiň böwrüne ördükledi. Ha, diýip Sultanrat üskürünjüledi. Margeranyň hormatly ilaty. Ine ýözüňizem görüp dursaňyz, siziň öňüňizde Ibrahim begiň ogly handa bolat begdur. Olýan geplemän hut gaýgyrýady. Elbetde, munyň hiç kime ziýany ýok. Hatda siňege de ynsadan ok. Bu Hudaýyň adyny sen aýdyn beren bir musulman benne. Ýöne, diýdi Sultan Raşidine hasan bat berdi. Jemaaty ýaşy mälimdir bir zat. Bir bigane biziň bir garşydaşymyzyň adyny owurlap hemde onuň hak hukugyna göz gözdirip
iýiliň içini bulap ýör. Şeýdibem uly ile ziýan berýär. Ädir ýöňüňizde hakyky handa bolatyň duranlygyny özüňiz görüp eşdip hemem göz ýetirip dursuňuz. Muňa adyna bu kulup, iýili bulap ýören bolsa Hudaany unudan bir biýgäne, akylsyz nadan. Onuň hakyky ady İshak. Eşidýäňiz musulmanlar diýenine onuň gahar içine sığmady. Ağzyndan tüýkülük sırady. Size bolat gerekmi? Ene, ola alyňyzda dur. Yaman işlere baş koşmaň. Eger siziň goňşy bolamlaryňyzdan ýa-da tanışlaryňyzdan kimde kim ýanky ýol durun ýykmanynyň alyna gidýän bolsa, şoňa aýdyň. O gelsinne hakyky hökümdaryň alyna ulguretini şoğrasyn. Şonda olaryň günäsi geçiler. Sultanlar gitdi sögülüp gamsyly elini depesine buruylap walaýlady. Allahyň özi uğruna etse şun hormatly gubernatoryň doganlyk kömegi bilen hädimen şu haýaty at ýitireni girýümde salarys. Oň janyny cehennem madarny bereriz. Jemaatdan hiç eda çykmaýady. Şet gırakda duranlar durubara ikiden dagaşyp başladylar. Entegem nämäniň nämedigini has anyklap gelýänler bolsa, diwananyň golyny düşdüler. Von Kaufmann şaraty bilen ýene de bir peýalwan tabat ulyny karby egin başly adam ýerini galdy. Ol adamlara ýigrin spira garanyna ýygynan meherläň şenden hyşguz köpeldi. Bir batyr başy Atakul ýaldy. O wagt şol İshak satyn binam staby. Hyşgusy tiýik parlady. Von Kaufmann gözüni süýükledip hem aşağı dodugyny işläp jemaat nazarına geçirýärdi. "Ey jemaat!" diýip saflyk ýygrynna Atakul ürkün atýaly başyny çaradan galdyrdy. "Näme beýle dikäňi dikdiňizde, näme men tanaňdykmy? Men batyr başy Atakul ahyryn. Men edil şähne ýaly ensemeýil özüni hanyp ýlan eden näketiň ýygyna düşdüm. Şerigaty goraýan öz gordama, öz hakyky kanyma hyýanat etdim. Ahyrda da akylma ýylandım men. Asyem aklyňyza ýylanyň, Allah ustan il götüriň. Şoňa ýanysyz olaýmaň diýip ýene jandan tyzdyrıp aýdýan." Von Kaufmann aýdylýan sözlerini makullap başatdyýady. "Märekäniň sinen kimdir berýär dedi. Bilenik ýere näme tamamlazakka?" Atakul sözüniň soranyny Von Kaufmann dilmazy, olam sultanlada bir zatlar diýdi. Onun bärsleýän sultanlat ýerinden turup bolatyň ýanyna geldi. Onuň ýerinden tutup ýerinden turdy, adamlaryň has alkymyny getirip aýyt diýipdi. "Ene, madarza fiýindan. Ene hakyky beg, ene hakyky handady." Hilat hilyal polkunna. Kimsi kem ýyla çekilse, kimsi diwana tinken dikip başlady. Ýöne şo garaýyşlarda ne şahatlygy, ne diwana forma hyra duymak bolýady. Mehelläniň ýyly bewşoňlaşyp ugrady. Sesi garlara giren Sultan Muradyň şakylygyny ünsürýänem ýokdy. Atakul gitsek bolýanyň öňüne galsady. "Ey aksakallar nire barýaňyz? Näme möjek gören goýun sürsi al gasyp barýaňyz?" Hemma on haýbatyna da gulakka bardan bolmady. Mehelle barha kelçeňliýärdi. Sultanat ýezim edil ýedilen towuk ýaly ýygylyp duran bolaty ýürüklep Von Kaufmannyň huzuruna dayandy. Von Kaufmann güýüne tereder ýaly däldi. Gaharly diýdi, gaçlar çytykdy. Ondan Sultan Muradyň häzirki bolşy edil bir etmezi işedip, hojoýundan taýa giymäge kaýyl itinki ýaly gözgyny hem gülkünçdi. Atakul bolsa şinnem gidýänler taklajak bolup adara galýady. Ene ol ulyň gara sapanlygynyň öňüne dahyl boldy. "Nire barýaň? Nä gulagyň gapykmasaň?" Ol adam mülakatly jogap gaýtardy. "Bir dargamallygyny eýemişdik ýagşydy. Eşden bolsaň nire barýaň?" "Şu golaýjy bola, häzir gelýän ýagşydy." Atakul onuň ýynynyň gargynyp galdy. Dilmas ýeşidýän radan ýetişýärliginden Von Kaufmann ýetirýärdi. Von Kaufmann atyny atlandy. Ol o şeýni ýani ýalty sırap turun atynyň gyrowundan dartyp sesiniň ýetdiginden gaharyna beýas gelip bilmänýän kirdi. "Hey!" Adamlaryň sesini eşitip aýak çekdiler. "Hey, tartdylar, ödbekler" diýip o sözünde dowam etdi. "Meniň size aýratynyň tap bir zat aýdasym gelýär. Akylyňyza aýlanyň. Bula goýlugy başlaýandygyny inanmaň. Herge diýýäňizde bolsun. Belli bir oturum bolmadyk gyrgyzlaryň topalaň edip, hiç zat ýitirmedikleri mümkin. Siz bolsa tartdylar, özbekler, mülküňizden, emläňizden mahrum bolarsyňyz. Akylyňyza aýlanyň siz." Dilmas generalyň sözlerini ýylan etdi. Hiç kimden tedbir çykmaýardy. "Eşdiňizmi?" diýip Von Kaufmann ýene finkirdi. Ýene jogap aýtan bolmady. Şoňuň özüne Atakul Margelanyň beg edilip bellendi. Von Kaufmannyň şaşakdaky buýrugy köşe aýdyp çykyldy. Yerli häkimetlere garaşly ýaly gyşlaklara hem oberra aýdyp çykmaly ki,
Egerde şo ýerleriň ýylaty topolaňsyra goşulsa, ýa-da şo topolaňsyra haýylyr bir ýol bilen ýardam berdi. Onda şol obanyň ýa-da gyşlaryň başı talaňdydyr. Baştonlary bolsa agarjyda duşar ediljekdir. Dağ derýasy her daim ýoş ýem paragadak. Şo wagt onuň suwuny isleýän ýabyň aktyrygyň gelse aktyr bermeli. Ýöne ol käte edil, dälren ýaly ýetirýär. Öz ýolunak ähli zatlar ýuwup ýalmaýar. Ana şonu onu saklazyk managam ýok. Ýolunu bir götürjek managam ýok. Ol öz ýolunak ähli zaty süpürip başlaýar. Derýanyň ýüzlerçe ýyl akan uğruny terk edip, täze hany ýasaýan wagtdan terek bolanok. Halkyň diýip süýrüp orda bir göpä hany bolan gahar gadaby hem edil, bu galkanyny böwsün dağ derýasy ýaly gün-günden mewjudýady. Top hana füren gubernator hem şo güýjüň öňüne ejizdi. Von Kaufmann Gassal hurutda harbi ministri şeýle mazmunat ýorlady. Nasreddin han göreşmek üçin neçerdi. Pulla ýygnap bilmedi. Ýa-da ol şonu etjek bolsa da başarmady. Onuň Andijanna, Şirganyna, Balykçyda bellen begleri bir jinnek pulsuz, leşgersiz, yaragsız zatsız şol şäherlerden kowuldy. Halkam yaragam topolaňsynyň eline geçdi. Gozulaň ýene-de Molla Ishak Hasan oğlu baştony dedi. Ishak'ın ady ýene-de birleşmegiň, azatlygyň baýda bolup ýokary göterildi. Iratyň ähli gatlagy şolanyň ullokan şäherleriň iraty hem Nasreddin hana boyun bolmak islemeýärdi. Han kokantda ýödüň köş hadymlaryny otyrdy. Von Kaufmann harbi ministri berýän hasabatyny haýr etmän, bir wakara goşulmagy ulat bermek zorap, şüller goşdy. Işi öz golumda almagymyz gerek. Hanlykda asudalyk saklamak üçin bolsa, Kokant vilayatynyň ilatyň boyun synmadyk. Kakabaş toporçoklarynyň garşysyna öz yarary işlerimiz goýmaly. Ol güýçlerimizi häzirki wagtda her hallada gypçaklaryň hem gara gyrgyzlaryň obaryny ağırlaşdyrmak boljak. Ondan olary asudalyk bolup bileýek işlerni synanyşyklar üçin ýylandyrymak mümkinçiligimiz bolardy. Botokar obasyna bolsa, Iskaki gadymdan gelýän destury görä ak kişäniň üstüne oturdup hanyp ýylan etdiler. Ishak iňrigiň buludy ýaly gıyratyň syragyny tutup durdy. Onuň nazary Andijanyň derwesine dikilgidi. Onuň sag taýynyna begnazar, sol taýynyna Abdulla beg bardy. Ýa tarapynda sansy sajakly goşun hüň berýärdi. Öňünde gala asman bolýardy. Ol ýat gala, ganymyň galasy belli. Ýöne onuň görnüşi tukatdy hem gara süýmezlik bilen gadar oturdy. Gala diwarlaryndan Ishak'ın gelendiginiň şanyny topatyldy. Ishak atynyň zulugyny salada hilkeledi ölün, at ayaklaryny buýtonuşdurup ileri ýöredi. Ishak dergede goly gelip atdan düşdi. Onuň beýli däjegine hiç kim garaşmaýardy. Hatda Ishak bilen egin degleşip gelen beglerim, herkerler muňa hayran galyp seretdiler. Eýsende bolsa olar kiýi öýlerini alyp, öz hükümdarlary ýaly atdan düşüp başladylar. Entek leşger şäheri gelmäke. Olaryň öňünden çykan adamlar hem bir wada äme-täme bolup tiýden ellerini kukuruklarına goýup başladylar. Ishak hiç kime hem hiç tada başgaldyrman, pişirdap, doğa okap atynyň zylogyndan ýydyp barşyna gala derwezini nätledi. Ol Andijan topragyna gadam batanmadyna. Dyýdyny çöküp topragy söýünç bilen oşady. Soňgurda ýeriniň galyp, özüni garşylamaga çykan sansy sajakly mehelle bilen salamlaş başlady. Şatlygyna zordan beýas gelip, salajak hem gyryk söýledi. Assalamu alaykum. Meniň gadym şäherim, men dowduk şäherim. Mehelleden uly gowurt gopdy. Hoş geldiň, halkyň atasy. Ýygynyň jemaat kukurugyna elini goýup, Ishak'a hurmat edýärdi. Ishak sakkal guşoklugyna düşüp duran gojanyň ýanyna gelip onu diketdi. Soňra onu bagyryna bassy. Goza da onu guzoklap, ýeňi bilen gözüniň ýaşyny sürdi. Kimdir biri sesini ýenledip gıýgardy. Ey yaradan Allah'ım, ähli zat sen emrine boyun. Berýänim sen, alýanym sen. Halkyň ýeke dikrarynyň ýoluny açyk et, onu öz penaňda aman sakla. Edil şopurdatda iki tane kernaýy zorlady bolady. Zarçy oňa saýlanyp, Bolothan diýip gıýgardy. Köçeri adamdan ýaňa hyň berýärdi. Dabara tutulýanyň hatyryny toplar ýene-de 3 kere gümmürdedi. Ulu derwezden başlap tä begin köşküne barýança ýolu boýra düşülgüdi. Gıyrat düşükden äti ýaşly gadam uýup barýardy. Ishak bolsa atyň üstüne sarrak egri oturuşyna zylawdan ýapyşyp, diňe iki ýany gözüniň gyýtygyna aýlap oňýardy. Onuň ýüzi ýagtyldy. Ishak'ın ýerininden Begnazar Batyr bilen Abdulla beg, olaryň ýüzünden sansyz kän goşun
Ýöňe düşüp barýardy. Yeňizi diýen sesler ýaňlanýardy. Halk köçede edil joşýan deňiz ýaly wag berýärdi. Iki ýaly solkun atýardy. Köýne depdi suwlar ýetip bilýän gozalar uzun donlarynyň ýeňlerinden çykaran ellerini kökreklerine goýup, "Öz halkynyň ogly sag bolsun, salamat bolsun. Öz atasynyň ogly iýişiň oň bolsun" diýip dilek edýärdiler. Eýsem, o halka näme berip biler? Näme ýagşylyk edip biler? Halkyň umyt arzuwyny, anamny näme diýip ödäp biler? İskak gülasynyň adamlara işkin nazar edýärdi. Men bulary meni häkimliginiň zulmynyň halat ederim. Soňra emesem kämli. Ol öz ýakynyň pikir etmýärdi. Ene şoň şüýnem ol atasy gapdy. Bu şonuň şüýnem ferden geçmäge de taýinmi. Eýsem dogrudan şonuň şüýnümkä. Onuň ýüregi takatsy urunýardy. Beýnide düşünükçi bulaşyk oýlar açapýardy. Ony hem şüýnür ýüreginiň jümmüşine şahatlyk kylmaýardy. Bir zat gitmeýän ýaly, bir zat bolmalysy ýaly bolmaýan ýaly. Ya şeýitler märeke dykmaşygyny piňine dalman, iskakyň alkymyna peýda boldular. Ilkin öskan ýigit çakkanlyk bir atyň öňüne ýapyşdy. Ýokymdar. İskak ýigitlerini öpdi. Bölgüdün ganaty ýaly ýazgyn bir gara gaçlaryň astyna o ýigitiň nurdan dowly gözleri şatlyk uşugyny okluýardy. Bilemi öz hataryň al ýokymdar diýip ol iskakyň ýerini göýürmän duruşyna görenni. Sen adyň näme Batyr diýip iskak sorady. Eşmat diýär ýokymdar. 100 ýigit ýygnap gelseň 100 başy. 500-ni ýygnasang 50 dolardyň. Eşdämiň? Eşmat Batyr. Eşdän ýokymdar diýip peýarwan spot ýigit köşäniň gyrasyn çekilip duruşyna iskaka jogap berdi. O barga daşlaşyp barýan iskaka ank bolup seredip duruşyna eşidýän ýokymdar diýip ençeme tapar gaýtardy. Onuň öz göwünde häzir atyň üstünde iskak edil şapak bolup sar töwre ýalkyn taşýardy. Ýa-da märefäniň gowry, kernaýlaryň zorlugy oňgulygyny diýilmeýärdi. Iskak begin köşküne ýetip daýandy. Abdurrahman iskakyň ýanyna ýürüte adam ýollady. Ol iskakyň ýaraşmagy bolan meýilini bilmek isleýärdi. Ol başga nämesin? Abdurrahmanyň beşgöri Mährem garasyny gaýlap ýatyrdy. Ony Nasireddin han kokanda goýurmänni. Abdurrahman kakadynyň köýüp ýatan aryny unutup bilmeýärdi. Şonuň üçin bol syýnanyşyp görmek dogry tapdy. Ýöne häzir Öýdhan oturan iskak oňa näme diýerkä? Birleşmeň hatyrysyny ol olurky kinany unutup ýaraşmagy razy bolaýarym kaýada bolmadymyka? Olaryň ikisi de güýçli. İkisiniň markasyna duran güýç deňeser diýmek boljak. Tersine guraýsa, bulaşyklyň başlanmagydy. Ülkäniň bir-biriniň kellesini gemirmäge taýyn iki topara bölmegi mehtimal. Iskak kim? Onuň ýaranlary da bu sowala anyk jogap tapmakdan ejid geldiler. Goý gelsin soňundan görübersiň sözlerini iskakdy. Ol sözler aýdanna, onuň kalbyna aralmak meýil ýaraşmak beýinden has ürsem gerip gaharyna hut gözüniň öň garankyrap gidipdi. Ötýär özüňizi. Ýöne soňky gün bizde bir günah almasyn diýip onuň maslahatçylary belli külli pikirlerini aýtdylar. Ahyrda Abdullah bey bilen Abdümümin beýin ýalvarmaklaryna ýan beren Iskak Botokar owasyna duşup geçirmäge razylyk berdi. Oza bakçasynyň odurluny tanyşyp köne howdusy. Iskakyň ýakyn adamlary bir ýere ýöneldiler. Taýynyň Abdullah bey sol taýyny beýnler batyr. Bir azajyk aňyrakda hatda oturan. Kurama tigretiniň meşhur ýaşuly Abdümümin de oturdy. Iskak bileýär. Odur kular ýaly Hoglynyň orta arasyndaky garry erik agazyň aşagyna oturdy. O çepaýagyny tutup sag tigir sertegine gyşaryp gapa gamgy nazaryny oturdy. Enteksen durýar wakary. Aptawasy. Enteksen durýar wakary. Bilen kowmuzdan görünen kadardan musulman gurun ogly. Oýun dersine girip süradar ýan möjüň nägüne sede war edilýändigini bilmeýän kansen. Abdullah bey gaharyna beýasylp bilmän öz içinden şey diýip käýinýärdi. Burnuny gyssaň jany çykjak, köze dakkal Abdümümin begem Iskakyň hyýrty ýüzüne garap bir gadar ýady bir bolar ýady. Abdümüminiň Abdurrahmany haýp gelýärdi. Ol öz içinden eger at ýatagyna dolanyp gelse, onuň adaşma aýtdyrlyp pikir öwrýärdi. Beýleler gördiňe, turunda daň munnyp gysgaçyk buyruk aşýady. Dogry Iskakyň göwnünde nähil niýetiň bardygyny hiç kim bilmeýärdi. Ol maslahat berýänlerim köpsini ünsü dinledi. Ýöne maslahatlaryň hiç birine de bolýaram diýmedi, ýogum diýmedi. Asla onuň haýsy maslahaty ýüregine jaýlap alanyny hiç kim bilmedi. Köne gapy sarady ýygyrla başyldy. Gapydan ilki görünen ak sakkaly edil ýaňy ýumurtkadan çykan jüýjüň perýaly galgap çyk duran
Narmanbet datka boldy. Narmanbetiň ýygynyň Abdurrahman girdi. Göräýme ol batyr gaýdy hem şiit ýaly münlügi meýärdi. Bularyň hiçbirinden gepurun ýokdy. Üçüncü bolup darnaklaryny gizleýän pişigi meňdäp İsa ýuliýa howla aýatlady. Goza datka hadatyna söýenip haýyrjak görüp İshakyň ýanyna geldi. Assalamu alaykum halkyň söýesi. Abdurrahman adaça salam berdi. Ýöne ipilip durmady da salaja başlatdy. Ol kellesine aýmasaň ipilip salam berjek derdi. Doğrudan aýagy üstünde duran datkanyň ýaşullygyna hormat goýup İshak ýerine galdy. Goza salam berdi hemde onuň bilen el berip görüşdi. Beýle mülakata garaşmadyk, Narmanbet gözlerini ýaşaýlady. "Işiň oň bolsun oglum. Oturuň atam." Datka diýip İshak ýakyndan ýer görkezdi. İshakyň mülakatly garaýşynyň iki tarapam da hoşnut boldy. "Edim gülüm bilýär ulanlar" diýip Abdullah beg öz ýanyna İshaky makullady. Ýöne İshak Abdurrahmana bilen zany ýanyna nazar aýlady. "Ey Allah. Topolon torur diýip awdym meniň ýüregi ağzyndan skara geldi. "Geldiňmi?" diýip İshak ýoş emma barp ýatan ýaňy bilen habar atdy. "Elbetde, takdirime şeýledir" diýip Abdurrahman ýözüni ýitirmän jogap berdi. "Bitaýda ýaňsyla oturzat ýok. Bagat bu şeýleň ýöňüň başyna gonanna. On gaşyna gelip symry uşuňam epläýmesi bardyr" diýipdir köneler. "Hawa bilemin ha geldi." İshak ony ýene-de ýitin nazar bilen syýmdap başyny ýaýkady da Abdurrahmana ýönendi. "Baýgatym tysyn tutdum" diýip abraýy artyp barýan birime büdürdündür diýip öwnýämişin diýip başgara magyrtym har getirýär köneler. Abdurrahmanyň gaşlary sıtyldy. Ol hinide çenini beýle ýaňy eşitmänni. Gözlerini gahar olup çonuklap, ýüzüniň gany gaçan İshak sözünde dowam etdi. "Dogurdan men kim? Eýhem baryp meniň kimdigimden beri. Siz maňa bagyty gelip halk namyna giren hidijek kiňek diýip dogry aýtdyňyz. Ýöne halkyň elinde göterýän naýdasynyň uzundaky çiş diýen bolsaňyz has dogry bolardy. Siz meniň şo getirin bagytymy görüp bilmän. Garnyşdyran bolup içime girdiňiz-de, ýylan bolup çakdyňyz. Siz maňa dozok kurdyňyz. Aýagyma kakıp enteretdiňiz. Bidiňe maňa däl, bütün halka ýany edildi boldy. Hana aýtdy. Han şol gaýbat leşgeriň. Hani ýe bolan şäher galan?" Abdurrahmandan durdy. "Eýdem näme diýsin?" Narmanbet datka gürrüň goşuldy. "Oglum, musulman gulun ogly biri. Öz hatasyny dötmek üçin belli. Ondan sen gadyrdanım. Ondan öz hatyraňy şünnäl, bütün ykbaly sen ýerinde bolan äli halkyň hatyrasy üçin bagyşdylar." Abdurrahman bilen İshak bir näme köşeşip, goza datkanyň sözüniň soňuna gulak asdylar. "Bizim goza bolup dünýä gelemiz ok. Bizim aksakally bolup çagana ýinmedik. Bizim köp ýol geçdik. O ýollardan goşunlar tuğum geçdik. Derileri söküp gelipdik bizim. Düşmanyň gabyryny gazypdyk bizim. Ýöne käte täleýimiz ters gelip, ýakan odymyza bişipdik bizim, gazany boýumyza düşipdik bizim. Özüňde meşdendiň elbetde. Bir wagtlar bizim öz ara oňşuklukdan kötenenligimiz. Şo öz arany ýasalyklar ýararly taýkyp söklen ýeri tiresiniň soňuna suw çaýkalypdy. Narmanbet has gyzyp ellerini ýokurda galgatdy. Ýöne edil şo purtutam onuň diýimi tutuldy. Ýyly bilme üskürek başlandy. Ol üskürek galşýança kän wagtlap hükürüni tutturdy. Soň orada basyk kesibire dowam etdi. "Bedeň başyna düşdi beýle iş. Iýim torwasy aýrylman kasuwçar. Ýigidin başyna düşdi beýle iş, aýagy ýadykly derýadan geçer. Bir ýylyň başyna düşdi beýle iş, gyşyň görküzünü ýazlyga geçer." Görüň bütün halk barada bar ya. Şeýle hey, bäsleşlik ar hakda pikir urup oturmaň gelişi barmy? Biziň häzir şahsy ýazarlygymyzy unutmagymyz, birek-biregi dogonlarça uzaklamagyz gerek. Goza sözüni tamamlady. İshak kula Abdurrahmany gozanyň anamly sözleri özüne benni etdi. Şo sebäpli bolar gozanyň öwrelişi ýaly birek-birek bir uzaklaşdylar. Yer bolýar da bil. Kim könäni ýatdygyna namakt boldy. Onun märi köp saat ödgördi. Indi täze ýagdaýlar täze istegler döreldi. İshak pesay boldy. "Hawa hükümdar, Hudaýyň halan hem halkyň fiýleýän adamsyny bir zanymyzda ganymyzda gaýgyrman hyzmat etmäge borçly" diýip Abdurrahman jogap berdi-de. İshakyň doanynyň fiýine okşady. Işiň oňuna bolmagynyň hemmeleri razy boldular. Goza bakçasy ýygnanlary giň hem heliň teläri çagyryp
Miýgülerle hizmetledi. İshak gece düşünne ajdarha duşdy. İshak tifkinip oýandy. Ýörgönü serpip, takasy urunýan ýüreginiň gürsüllüsine diň salyp, epekli oturdy. Kim-kimden özüni dürsedi. Ol pikir köýüne garp boldy. İshak geljek, mundan buýana gadam goýulmaly ýol hakdy. Kelläne bir neme ýeňle diýen, ýürege az kem teselli berýän, öňe tarap albay bulayan arzular hakda oýlanýardy. Han nip ıglan edilen näkida baryp boldatdy. Ol öz hatyrasy üçin adamyň gurban bermegine garşy çykypdy. Sonra köýüne diýip ırnap oturanlar, köp bilmişdirýänler İshaky päýlinden gaýtarjak bolup bay adary galypdylar. İshak gülün ýan bermedi. Olara şeýle jogap beripdi. Ibrahim peýgamber öz oğlu İshaky Hudaý ýoluna gurban etjek bolanyna, ferişte onuň pyçakly elini tutagada adamyny goýun bilen salçylma buyurupdyr. Soň Muhammed peýgamber Ibrahim hakdaky şu rawayaty hasam taraşlap Hudaý ýoluna adamyň gurban berilmegini bütünlüği gadagan edipdir. Ak goýun ýa-da ak köşekine musulmanyň Hudaý ýoluna gurban bermeli. Hudaý ýoluna adam soýmak we gadymky musulmançylykdan ozolky butparazlyk döwrüniň entek adamlaryň Hudaýyň täp berdigini bilmeýän wagtynyň wagşyany destury. Şerigatyň garşyna asasansyk etmäge ýürek eden bolmady. Käfi oşadan ýa-da şunyň ýaly watansyzdan näme garaşjak diýip öz nägilerini sazdarsa, käbiri ömür uzak bolsun. Ol halka düşünýär, diýip desturyň ýagdaýyny bilýär diýip İshakyň öwgüsini ýetirdi. Şeýlelikde Ishaky ak keşen mündirbezlerinden öňürtü, gurban bermek üçin ak köşek soýuldy. İshak oýlanýardy. Ene bütün halkyň ýytyar sen elinde. Sen halkyň zilawdary. Sen halkyň aladasyny etmeli. Çünki sen häkim. Ene sen nämeden başlamalkan? Daň saz berdi. Otogyň içine daňyň agymtyk ýagty girip başlady. Otogyň içine näki goş bolanlar aýyl haýyr görnüp bolady. Adam şeýle soğuk durup aýdýan adam teleşdirdi. Erti namazynyň soň İshak öz ýakyn adamlaryny maslahaty çagyrdy. Ol giýjäni sirim etmän geçiripdi. Oý aladarlardan ýaňa halis ýorulupdy. Ýüzi horlanan ýaly, gözleriniň içi gan guýmady. Ol maslahata ýerinleriň öňünde biziň iň ýasal düşmanymyz kim diýen sowal kederdi goýdy. İshak näçe garaşdydy. Bu sowala bir wada çürt kerek jogap beren bolmady. Onuň köpü görün maslahatçylary Abdümümin beg bilen Abdullah begem, harby terkerdeler Begnazar bilen Möminim, adyl hiç birim ilki dil ýarmagy miltedip bilmedi. İshak bolsam jogaba garaşyp oturdy. Ahyry Abdümümin dymyşlyk boldy.